2024, 2025-nji ýyl möwsüminiň Çagyryş ligasynyň çempiony bolmagy bilen kubogy we pul baýraklaryny mynasyp boldy. Şu taryhy günde toparymyzyň agzybir türgenleridir tälimçileri, hünärmenleri bolup, halkara ýaryşynda gazanylan pul baýragyny Gahryman Arkadagymyzyň adyny buýsanç bilen göterýän Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň hasabyna geçirmek üçin Gahryman Arkadagymyza ýüz tutup bermegiňizi Sizden haýyş edýäris. Gahryman Arkadagymyzyň bagtyýar geljegimiz bolan nesilleriň saglygy baradaky asylly görüm-göreldesi her birimize nusgalykdyr. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, dünýä ähmiýetli işleri elmydama rowaç bolsun! Ýaşyl Tugumyz al asmanda belentde parlasyn! Arkadag, Arkadagly Gahryman! Essalawmaleýkim. Gowumysyňyz watandaşlar janyňyz sagmy? Armaň. Şu Arkadag klubunyň gazanan 1 million dollarlyk baýragy. Birnäçe meseleler bar. Şu günki agzajak meseleleriň arasynda birem şu. Olam Arkadaglaryna futbolny klub, Arkadag futbol kluby şu gazanjymyz diýdi, baýragymyz diýdi. Arkadagyň adyny göterýän haýyr-sahawat, howandarlyk fonduna geçirip beräýiň, sorap beräýiň Mamedowa Sahyýewna diýip ýüzlendiler. Ýöne Sahyýewna Ýüzlendim welin, peýdasy bermedi. Gitdi dänim, näme etjek diýdi oňa, kitaphana gurjak diýdi. Täk şol haýsy çykyşyndadaý şol? On ikisindäkisinde ýok bolsa, on üçdäkide bar onda. Hä. Gurluşygyna gönükdirmek Ine. Serişdäni haýyr-sahawat gaznasyna Ine. Gurbanguly. Ine. Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasyna geçirmek hakynda haýyşyňyzy göz öňünde tutup, bi serişdäni Bazar Amanow adyndaky döwlet çagalar kitaphanasynyň täze binasynyň gurluşygyna gönükdirmek barada karara geldi. Bi döwrebap. Ýagşam bir karara gelipsiň. Ýagşam bir karara gelipsiň sen. Kitaphana niri, futbolny komanda niri, futbol, sport niri? Kitaphana gurjak bolsaň öz gaznaň ýokmy, döwletiň budjedi ýokmy? Hä? Ýagny kitaphana üçin Puluň ýokdumy danym futbolny komandaň puluny alyp sen kitaphana sowýaň ony. Hum. Gurbanguly Berdimuhamedow olar size bir Arkadag kluby azajyk azajyk bir haýyr sahawat edeliň diýip etdiler a ony. Howandarlyga mätäç çagalara siňsin şo pul diýdiler a olar kitaphana belki berjek däldiler belki. Ýagny maňa biri pul berýär, diýýär ki, şuny diýýär, şu hassalara sow şu hassalara sow sow diýip berýär mysal üçin. 1 million dollar berýär dänim, şuny hassalara sow diýýär. Menem ony alýan danim, başga bir zada sowýan. Bolýarmy şol? Hı? Ýagny Gurbangulyň ýagny maksadyna laýykmyka şo indi? Sport ýa klubuň özünde galany gowudy ondan kitaphana sowanyňdan. Klubuň özünde galsa, klub baý bolsa, hawa, Messi, Ronaldo ýaly futbolistler satyn alyp bilse ertirki gün klubuna, halkara derejedeki ýaryşlara gatnaşsa, We dünýä tanatsa Türkmenistany. Ol ol gowy dälmidi? Kitaphana näme? Anha Marda-da kitaphana bar. Hiç kimem baranok. Kitaphana kime gerek? Adamlaryň kitap okamana wagty barmy birinjiden? Hı? Ýa Bazar Amanow adyndaky kitaphana kime gerek şu wagt şu? Ýagny birinji howandarlyga mätäç çagalar üçin göz öňünde tutdular şony futbol komandaň tutuş özi agzybir kollektiw bolup hawa bulara gitdiler ylgadylar hawa meýdançada 90 minut futbol futbol oýnadylar ýadadylar hawa ýykyldylar aýagyny döwdürdiler ýöne kubogy aldylar şeýdip senem geldiňde oňa kitaphana gurýaň. Häý, Arkadag futbol kluby, içiňizde meni görýäniňiz bar bolsa, hawa, özüňize, özüňizem ýüregiňize jaý däldir-la ýa şeýtmegi, Gurbangulyň. Siz-ä ony haýyr-sahawat etjek bolduňyz, hawa, howandarlyga mätäç bir giden çaga bar, çünki Türkmenistanda distwitelno kömege mätäç. Gurbanguly welin görýäňmi, ynha ýaşlara goýşy, hormat goýşy. Ýaşlar dämi şolar? Howandarlyga mätäç çaga diýmek, ýaşlar diýmek dämi şol? Hä? Hany ýaşlara bolan seniň hormatyň bardy, ýaşlara ýol berjek diýen bolup özüň gyra çekilen bolduň. Hawa. Döwlet halky bilen döwletdir diýdiň, watan halky bilen watandyr diýdiň. Ýöne şo halkyň içindäki her bir şahsyýetler çagalardyr. Her bir sütünjikler. We senem ony aldyň danym kitaphana. Kitaphana gurjak bolsaň öz gaznaň bilen gur ho Gurbanguly. Kitaphana gurasyň gelýän bolsa olar ýaly. Ýa ýalňyşmy meň aýdýanym watandaşlar. Arasynda doňýa gerek efirim. Ataka da bar da efirime watandaşlar. Doňýan meň efirim arasynda. E, watandaşlar. Bu gitdi dänim. Men diýdi, howandarlyga mätäç çagalara berjek gel onu diýdi, kitaphana berjek diýdi. Gidibem Awtobusyň üstünde Arkadagym ömrüň bolsun diýibem öňinçäsem häzir on ikisindäkisinem açyp bereýin. Hä. Hä, ine. Şäheriniň Akhan binasynyň öňündäki meýdançada ýaýbaňlanylan aýdym-sazly çykyşlar bilen başlandy. Bu ýerde ýurdumyzyň medeniýet we sungat ussatlary Arkadag toýy baýramçylyk öwüşginine çaýdy. Sport bilen ýene öňe däl-de, kitaphana bilen ýene öňe diýip öwrüň indi. Öwrüň indi kitaphana bilen ýene öňe. Berdimuhamedowyň diýeni bilen öňe diýip öwrüň. Bolýa. Çünki ol sporda o puly sowdurmady ýany. O puly aldy-da kitaphana gurup otyr. Eý şu Gurbangula bar-a. Pul düşse nirä sowjagynam bilenok. Şu bolgusyz ýer tapýar özem. Şu 20 sanak öňüne wariant goý, şoň iň içinde iň soňky, iň biderek warianty tapýar şol adam. He akyl beýin göçen-dä, akyl beýin terk etdi ony dawno. Düşünýäňizmi? Akyl bilen beýin dawno terk etdi-de gitdi o tüsse bilen, tirgegiň tüssesi bilen bilelikde. Düşünýäňmi? Şoň üçinem gitdi dänim kitaphana gurdy, kitaphana berjek diýdi o puly. Ýa sport ösermi elindäki bir million dollary? O ylgaýan meýdançada ylgap der dökýän biri, oň puluny sowýan başga biri bar-a. Onam bir bolýa, bir çagalara haýyr-sahawat fonduna sowan bolsa, äý ýene-de bir haýyr-sogap iş-ä edipdirler diýjek däraý, lişni sogap iş-ä edipdirler diýjek däraý, lişni men-ä diýjek şony. Şu Berdimuhamedowy halamasamam diýjek şony bar-a. Iň bolmanda bir haýyr-sogawat işin-ä edipdirler näme-de bolsa. Indi haýyr-sogawat howandarlyga mätäç çagalara diýip. Oba ertirki gün bir sanak. Şuny ýaly mätäç çaga ýa ýene kömek sorap watandaşlarymyz wideo çekse, O, Arkadagymyz, size bir million dollar pul berdiler-ä. Arkadag kluby özüniň baýragyny size berdi, sizem ony Arkadag şol fonda geçirdiňiz-ä. A näme üçin kömek edeňizok diýjekdä biz. Indi şu zatlary diýmesinler diýip, diýmesinler diýip aldy-da kitaphana sowýar ony. Watanam däl bulaň derdi, halkam däl watandaşlar. Hawa, Arkadag futbol komandasy. Hawa. Indi arrygyňyzy gynap bara. Arrygyňyzy gynap indi ýeňijem bolmaýar bular. Bu bu zatlardan soň höwesem gaçandyr o futbol komandaňa. Olaňam höwesi gaçandyr bara. Diýendir ýagny gazanyp gazanybam gelibem ýene kitaphana gurjak bolsa ýa ruhyýet köşgi ýa nämeler zaly şon ýaly bolgusyz zat gurjak bolsa başymyza ýapalmaý birinjilik alyp diýerler göni men size aýdaýyn. Gitdi. Sportdan gelen zady kitaphana ýatyrdy how. Sportdan gelen zady sporta bir ýatyr-a, iň bolmanda sportuň özüne, sportuň maksadyna laýyk bolanokmy şonda? Ha? Ýöne Şeýdip aýdym aýdýanlara şulam känlaý. Bulam gitdi dänim. Gitdi dänim. Men diýdi muny muň puluny diýdi. Nämä ýatyrjak diýdi. Döwrebap kitaphana ýaş nesliň sanly ulgam arkaly kämil bilim al. Kitaphana diýýädä biram şu bir million dollar kitaphana eý adamlar indi tagam gerek zadyny internetden alýa Gurbanguly kitaphana diýilýän zatdan o bir wagt internet zat ýokka häzir hiç bir adam bäh şu zat nirde wakaraý näme wakaraý diýip derrew kitaphana alganok Google-dan ýazaýýa, Google-a, Ýandekse ýazsaň aýdyp berip dur, näme gerek diýseň. Näme gerek diýseň, ynha men mysal üçin başga bir maglumat tapdym. Şu mesele boýunça men size häzir bir minut. Ine men kitaphana, kitaphanalyk iş şu aslynda. Kitaphanadan tapmaly men şu zady welin, men internetden tapdym. Türkmen boýlarynyň geçmişi, ýaýylyşy, bu günki durumy we gelejegi. Ýazan e, professor doktor Sol Soltanşa Atanyýazow. Soltanşa Atanyýazow diýip biri Türkmenistanyň Bilim we teknik ýüksek kuruly diýip ýazylgy. 33 sahypadan ybarat, ina şular ýaly PDF, ina tapdym. Men häzir bu taýdanam meň aýtjak zatlarym bar. Bu kitap ýalňyşmasam PDF, ina tapdym. Men häzir bu taýdanam meň aýtjak zatlarym bar. Bu kitap ýalňyşmasam 90 näçinji ýylda ýazylan bolmaly şu. Häzir 99. 99-njy ýylda ýazylypdyr, watandaşlar. Ýagny men nämä getirjek bolýan? Kitaphanalyk mesele, kitaphanadan bärik geçdik, çünki kitaphanadan tapylyp biljek maglumaty aldym da nim Google-dan tapdym. Indi bu bu, bu maglumat näme? Türkmeniň boýlary, taýpalary, tireleri, gelip çykyşy baradaky maglumat bar bu taýda watandaşlar. Şu taýda men size häzir Oguz boýlary, onuň biz haýsy boýdan gelýäs, onuň näçe sany boýy bar, mysal üçin Oguz Oguzyň nesli-ä biz, dogry dälmi? Oguz boýundan gelýäs. Kynyk, Kaýy, Baýyndyr, Ýywa, Salyr, Owşar, Bekdili, Bükdüz, Baýat, Ýazyr, Eýmir, Garabölük, Alkabölük, Ygdyr, Üregir, Dodurga gidýär şeýdip, aşak gidýär-de. Şu zatlary birazjyk okadym welin, nemeden, Kaşgarly Mahmudyň, Kaşgarly Mahmudyň Diwany Lügaty Türk eserinde-de ýazylypdyr şu zatlar. Oguz türkmenleri barada. 22 sany boýy bar diýýär, başga bir nemede-de 24 sany boýy bar diýýär. Men. bu meselä nämä getirjek bolýan? Ine biziň baýdagymyzda 5 sany welaýat bar, dogrumy? 5 sany welaýatam 5 sanyjak diňe tire ýazylypdyr şo taýyk. 5 sanyjak ýazylypdyr. Aslynda welin biz 5 däl ki. Bir giden watandaşlar, bir giden. Men häzir aslynda welin biz 5 däl ki. Bir giden watandaşlar, bir giden. Men häzir aýdyp bereýin. Çowdurlar bar, onsoň nohurlar bar. Hany nohurlaň göli baýdakda? Ýagny men näme üçin bu zatlary diýýän? Şu baýdakdaky aýrymçylyk bar şo taýda. Biz şoň üçin mysal üçin Biz iki sany, üç sany reňk bilen, ynha, mysal üçin serediň. Ine men bir şapka gördüm, ýörite aldym. Ine. Serediň. Ine şu şapka serediň, üç sanyjak reňk bar. Gyzyl, ak, ýaşyl. Biri asudalygyň yşaraty, biri uruş bilen aldyk diýýär. Şoň ata-babalarymyzyň döken ganynyň reňki, biri ýaşyl. Şon şo manyda Bizde welin göller bar watandaşlar. Ine men size gelýän boýlamymyzy sanap berjek. Kynyk, Kynyk, Gaýy, Baýyndyr, Iwa, Özbegistan topraklarynda munuň Buhara welaýatynyň Garaköl ilçesinde birkaç obaýy meýdana getirmekdedirler. Türkmenistanda bu bu boýa mensup bolanlar rastlanmamakdadyr diýýär. Salyr, Awşar, Bekdili, Bükdüz, Baýat, Ýazgyr, Garabölük, Eýmir, Alkabölük, Igdir gidýärmi şeýdip? Indi men size şu taýdan boýlamyzy, ýagny tirelemimizi sanap berjek. Teke boýa mysal üçin teke-de ikä bölünýär. Teke-de ikä bölünýär. Tekäň hem içinde näme bar? Häzir şu taýda okapdym men. Teke we syçmaz, teke boýnuň bir urugy gibi atlar ile karşylaşmasy bu bilgileriň dogrulygyny göstermektedir. Tak, tak. Ilki atlaryny sanap bereýin. Seret, biziň baýdagymyzda 5 sanjak tire, taýpaň ady bar bolsa, Aslynda welin teke, ýomut. Hä. Aslynda welin teke, ýomut. Hä. Ärsary, salyr, saryk, çowdur, alili. Gökleň, Garadaşly boýy. Garadaş diýibem, Akdaş diýibem ýeri bardyr Ahalyň Aşgabada ýakyn. Nohur, Änewli, Änew diýibem ýeri bar. Ýer, käbir tire-taýpalar ýaşaýan ýeriniň adyndan gelýär, käbirlerem öňüne düşen adamlaryň, mysal üçin, Alili ýaly öňüne düşen adamlaryň nemesi bilen gelýär. Bular hemme zat ýazylgy dur ynha watandaşlar. Serediň hemme zat. Serediň. Ine Gökleň, onuň Änewli, Änewli diýýär, Arabaçy boýy, Ata boýy, atalar diýýärler, Garadaşly boýy, Ýemreli tirämiz bar, Mükri diýip bar, Olam boýy diýip bar, Sakar boýy diýip bar, Surhy boýy diýip bar, Hasar boýy, Esgi boýy, Kyraşly, Burkaz, Düýeçi boýy, Mürçeli boýy, Mehinli boýy, Çandyr boýy. 26 sanysyny sanapdyr şu taýda, watandaşlar. Eger şu nämä seretseň, 26 sany sen göl goýmaly baýdagy onda. Ýagny eger tutuş Türkmenistany gujaklajak diýseň, kim bilýär intäk olam intäk doly ýetjekmi ýetmejekmi. Soltanşa Atanyýazowyň tesbitlerine görä türkmen taýfa boýlaryň bölünmeginiň uruglara we tirelere dagylymy. Mine mysal üçin arabaçy boýam öz içinde bir giden bölünýär serediň ine arabaçy boýy diýip gidýär ine seret arabaçy boýy aşa giden bölünýär serediň ine arabaçy boýy diýip gidýär ine seret arabaçy boýy aşagyna serediň. Uruglary Gulanjy, Ökerçi, Arça, Jemal urugy, Gögem, Ärdem, Ýary, Garlyk, Aldory, Akgulak, Danak, Dädek. Görýäňmi? Ýagny bir bir sanyjak arabaçy boýunyň tiresiniň aşagam bölünip gidýär. Onuň hersiniňem nirden gelenlerini aýdýar. Mysal üçin, Baýat bu baýatlar, aşagy Burdalyk baýat, Gadam baýat, Namazga baýat, Kiştiwan baýat diýip gidýär. Burkazlar, burkazlar näçä bölünip gidýär uruglary. Bersin urugy, Böri urugy, Ýolun urugy diýýär. Hawa. Ýagny gidip otyr, Garkyn tiresi bar. Oň oň aşagy Çohpetde Garkyn, Saýat Garkyn, Üçuruk tireleri, Üçuruk diýýär, tireleri Arslan, Mundas, Osman, Baý, Baýhaki, Sagaka, Pesdili, Gürreýtbekiş gidip otyr aşaklaram bulaň. Her tiräň aşagam bölünip gidip otyr. Ýagny şu zatlar, şu zatlar şeýdip sanap, şeýdip oturmalymy biz? Ýagny hemmämiz bir Allaň ýaradan bendesi. Ine bize bara bir näme etmändirler, men nämä üns çekjek bolýan adamlar. Biziň bara şu goýundan ol goýundan gulagyna bellik dakýarlar-a bilýäňmi şu taýsyna nomer bilen tagma basýarlar-a. Bir şony etmändirler bara. Bize bir şony etmändirler. Şoň üçinem şu güne çenli, günümize çenli tire taýpalar dawasy bizde bitenok watandaşlar. Şu güne çenli. Düşünýäňizmi? Kitap watandaşlar kitabyň ady kitabyň ady Türkmen boýlarynyň geçmişi, ýaýylyşy, bu günki durumy we gelejegi diýýär ynha. Ina. Professor doktor Soltanşa Atanyýazowyň Türkmenistanyň Bilim we teknik ýüksek kuruly eken öň. Tire, taýpa, boýun bu boýlar nirden gelip çykyşy, haýsy tiräň nirden geleni bir giden zat bar. Teke ýomut gökleň, ärsary, saryk, sakar, alili, olam, surhi gibi täze boýlaram meýdana gelipdir. Şulaň aşaklary doly watandaşlar. Ýagny her her tire-de aşaklar bölüp gidip. Mysal üçin, Saryk boýy nirde ýaşaýar diýýär. Bu boýa mensup bolanlar Murgap derýasynyň orta kysymlarynda, şimdiki Guşgy, Tagtabazar we Ýolöten ilçelerinde ýaşamakdadyrlar diýýär. Ine seret, saryklar distwitno şo taýda ýaşaýar-da. Ine, Saryk boýy sekizinji, ana. Saryk boýy bäşinji, pardon. Onuň Salyr boýy Alili boýy mysal üçin, Alili. Bu boýa mensup bolanlar bu gün genellikle Köpetdagyň etekleri ile Kaka ilçesiniň Önbegi we Ýüzbaşy obalarynda, boýun küçük bölümleri ise Daşoguz welaýatynyň Akdepe we Ýylanly jiwaryndaky Alili oý we Lebap welaýatynyň Dänew, Çärjew, Farap şehirlerinde, aýryja Buhara welaýatynyň Peşku ilçesinde we Afganystanda ýaşamakdadyrlar diýýär. Alili, Alili nirde ýaşaýar? Ana şo zatlara çenli ýazylgy. Bu türkmen boýuna on dördünji asyr ortalarynda Uzboý ýakalarynda Ali Jora atly bir serkerdäniň çevresine toplanan halkdan meýdana geldiginden bu boýa boýbaşlarynyň ady berilmişdir. Ali, Ali Jora diýip biri bir wagt serkerdelik edipdir, şoň üçinem şolaň ady, Ali ili manysynda Alili diýipdirler. Alyň ili. Ýagny şondan alili bolup gaýdypdyrlar. 1578 ýylynda Ünsüz suýunyň kesilmesinden soňra bu boýun büyük bir bölümi Ahala gelmiş, bir bölümi-de Çarjow jiwaryna göç, göç etmişdir. Ahal alilileriň bir kysmy 1830 ýyly maýs aýynda Hywa hany Allaguly tarapyndan şimdiki Daşoguz welaýatyna zorla sürülmiş we daha sonralar bunlaryň ýerleşdikleri bölgelere Alili oý denilmişdir diýýär. Görýäňmi, gökleň nirden gelýär, gara daşly, nohur. Gurbanguly Berdimuhamedow, bak şu zatlary öwrenmek üçin kitaphana gerek däl, Google gerek diňe, internet gerek, düşündiň? Bir million dollary aldyň dany musora zyňdyň sen, Gurbanguly, men saňa aýdaýyn. Men Mary welaýatynda-da ýaşaýan döwrümde Mardaky kitaphanaň içi boşdy baraňda. Häzirem boş. Häzirem boş. Hakykatlar ýaramaýan bolsaňyz bara efirimden gitdiriň gidiň bara men saňa aýdaýyn sögänler. Düşdüňiz? E, moderatorlarym sögänleri bloga alyň. Maňa olar ýaly auditoriýa-da gerekkä. Goý meň efirimem görmesinler, olar laýyk däl çünki onýan zada. Görýäňizmi, ine, Mürçeli boýy, Bäherden ilçesiniň Mürçe obasynda ýaşaýarlar diýýär. Mehinli tiresi, Ahal welaýatynyň Kakazy ilçesine bagly. Mehin obasynda we Daşoguz şäherine ýakyn Meýilli obasynda ýaşaýarlar diýýär. Mehinli diýip bir tire bar diýýär. Mürçeli, Çandyr boýy diýýär. Onsoň Surhy boýy, Hojambaz ilçesiniň Surhy we Dostluk ilçesiniň Gargaly Surhy we Olamsurhy obalarynda ýaşamakdadyrlar diýýär. Görýäňmi? Hasar boýy, Kaka ilçesinde bir obany teşkil eden hasarlar konuşmalary, giyim-kuşamlary we kültürleri ýapylary açysyndan çevresini kuşatan halkdan biraz farklydyrlar. Bu sebeple bu boýun dialekti özel olarak incelenmişdir diýýär. Saparowa 1970. Ýagny Hasar boýunyň dilem birazajyk dialektem üýtgeşik diýýär. Hawa. Burkozlar Mary welaýatynyň merkezi bilen Murgap, Sakarçäge, Baýramaly, Garagum we Türkmengala ilçelerinde büýükli-küçükli birkaç obaýy meýdana getirmekdedirler diýýär. Görýäňmi, hemme zat ýazlygy. Burkozlar nirde ýaşaýar? Ýöne gidip otursak, aşagam şeýle bölek-bölek bolup gidýär adamlar. Şu zatlary, ine, şu alan nemelerine çenli bar. Soltanşa Atanyýazowyň tespitlerine görä türkmen taýpalarynyň bölümleri uruglary we tirelere dagylymy. Ýagny şu tire taýpalaryň hem aşaklary bölünip gidýär diýýär. Häzir göreýin hany. Çandyr boýy, Baýyndyr, Kolçandyry, Gabaja, Gutlubaý, gidip otyr bulaň Änewli boýy, Seýit tireleri diýýär, Seýit, Magtym, Talhan, Sakar, Lezgiler, Erbaplar, Gazaklar, Şarzalar, Serhoşlar, Nejepler, Tüpeňkçiler, Masimler, Saralar. Bu boýlaram bölek-bölek aşagy. Ýani atalaryň aşagy, Omar ata, Nur ata, Ibig ata. Onsoň Omar ata bölümiň uruglary Döwletgeldi, Daňryk, Bagaja, Garadamak, Çytyr, Hoşgeldi, Kepje, Nurak, Ahmedek, Kör. Nur ata bölümiň uruglary Geçi, Küpbaş, Ýekeçemçe, Gara, Garamämmet, Ibig ata. Beý-beh. Aşagam bölek-bölek-ow bulaň. Ýagny, watandaşlar, eger tire taýpalara, zatlara üns berip otursak, biz hiç haçanam agzybirem bolmaýarys. Bu, bu bir wagtlar hanlar bolupdyrlar, öňüne düşen adamlar bolupdyrlar, tireler şo öz hanlary öz özbaşdak özlerini gorapdyrlar. Hawa, ýagny uruşlar uruşlar sebäpli şu zatlar dörände. Ýa indi ýurt bolduga indi. Başyny jemledik bir ýurt bolduga indi. A bu zady ýurt derejesinde beýdip bölüp oturmagyň manysy näme? Hä? Indi biz bir ýurt bolduk. Şu şu teke, tire, taýpa bary birikdik danym bir ýurt bolduk danym näme etdik? Salgyt danym näme etdik? Salgyt töleýäs hemmämiz, hemmämiz şu ýurt üçin edýäs hä? Ýöne Haramzada Gurbanguly Berdimuhamedow iň bärkisi beýleki welaýatlaram salanok. Bu welaýatlaryň içinde bir giden tirelerem bar, taýpalaram bar, hemmesem bar. Ýagny sen bir ýurduň prezidenti bolsaň, milli lideri bolýan bolsaň, milli sözüni alypsyň öňüne. Sen tutuş hemmesini gujaklamala. Sen diňe öz dogan-garyndaşlaryň ýa-da seni gollaýanlaryň prezidenti sözüni alypsyň öňüne. Sen tutuş hemmesini gujaklamala. Sen diňe öz dogan-garyndaşlaryň ýa-da seni gollaýanlaryň prezidenti bolmaly däl-ä sen o. Hawa. Sen ýurduň baştutany bolup durkaň sen o bölek-büçek edip otursaň nähili boraýa? E şondan gelýä-dä, şoň üçin welaýatlara, Aşgabada salasy gelenok, Aşgabada sokasy gelenok, ýaşaýyş jaý beresi gelenok, propiska diýýä, ol-bul diýýä watandaşlar. Ýöne Men düýnjük bir wideo gördüm watandaşlar. Meniň düýnki baýdak basgylanymdan soň anha Türkmenistan watandaşlar welaýat ulaglaryny indi goýberip başlana meňzeş. Ana size täzelik. Sudnama-da görkezjek häzir size watandaşlar. Hawa. Indi halkyny öň öňe allaýardy eýdip beýdip ony indi aktiwistler kritika edýänler bada oppozisionerler bular indi Gurbangula göz açdyranokda. Hawa. Ine men size indi sudnama görkezjek watandaşlar. Aşgabadyň territoriýasynda gezip ýören myr nomerli bir ildeşimiziň ulagyny görkezjek. Äý köpüňiz görensiňizemdirlaý tiktokda zatda-da ýöne men size görkezeýin şonda-da. Marylylar aldyrmaýarlaý wara nirde bolsada daşa daňyp goýsaňam bular aç galjak halk däl-ow suwa zyňsaň gury çykjagyň biri-dä marylylarlaý seret sen şäher içinde gezip rekord döw. Gördüňizmi watandaşlar? Hawa. Ynha indi Gurbanguly Berdimuhamedow mejbur nämä ýumşamaga mejbur. Hawa siz watandaşlar goldaw bermeseňizem, ine bu biziň başaran zadymyz. Watandaşlar sizler goldaw bermediňiz ýöne şu şular ýalak zada. Sizlerem şular ýalak bir wideo çekäýerimkäňiz diýdimdä. Ýagny ýurtda bolýan zatlara nägilelik bildirip, hawa, özüňiz ýaşap ýörsüňiz bolmasa şo problemalary, şo kemçilikleri. Hawa. Ýöne şoňa wideo bir çekermikäňiz diýdim, ony çekmediňiz. Ýöne biz näme-de bolsa, ine gowy netijesini görüp başladyk görşüňiz ýaly. Bir nomer, bir sanak BMW-maý? BMW. Garrylar aldyrmaýarlaý wara nirde bolsada daşa daňyp goýsaňam bular aç galjak halk däl-ow suwa zyňsaň gury çykjagyň biri-dä marylylarlaý. Seret. Ene, görmeýän görmedik bolsaňyz ine nomery watandaşlar ine. 69 41 MR. Görşüňiz ýaly ine Aşgabadyň territoriýasynda gezip ýör. Indi bular ýuwaş-ýuwaş yza ädip başladylar. Ätmeseler bolanok çünki biz bir gapdaldan iýip gelýäs bulary. Biz şeýle bolmaly şeýle-de. Şeýle bolmasak bulardan bular ýaly zada garaşyp bolmazdy. Ynha görşüňiz ýaly baýdak meselesinde-de welaýatlar salmaýandygyny, ýurduň içine goýberilmeýändigini aýdyp ýörkäk, ine watandaşlarymyz eger şular ýalak ba bolsa, Seret, ýoklugynyň subutnamasy aslynda şu, şu wideo. Çünki rekordy goýup diýýär-ä, marylary aldyrtmaýalaý diýýär-ä, seret, ýurduň içinde ýok-da bunýa zat. Ba zady ynha diýip görkezäýmeli çünki. Ba zady. Serediň, diýýän zadyňa. Marylylar aldyrmaýarlaý wara nirde bolsada daşa daňyp goýsaňam bular aç galjak halk däl-ow suwa zyňsaň gury çykjagyň biri-dä marylylarlaý seret sen şäher içinde gezip rekord döw. Sally şäher içinde gezip ýör rekordy döwüp diýýär. Hawa. Şu şu güne çenli aýdyp gelýärdik ýurtda şular ýaly welaýat ulaglary salanoklar, ýok şonýa zat diýip. Bar bolsa tagam watandaşlaň özleri çekip goýýar internede ynha how bar eken birdir tapdym bir sanjak diýip. Birjigini tapdyk diýip. Ýöne bulam biziň şu düňki baýdagyň üsti bilen Gurbangula mesaj iberdik. Sen welaýatlary şeýdip basgylap oturan sen esasy halky bilen hawa tiresi bilen taýpasy bilen sen basyp otyrsyň. Ýöne baýdakda bir ýöne bir bäş sany göl bar oňam hiç hili manysam galmady. Sen esasy ýigrenç döredip otyrsyň diýip şondan soň indi bular ustupleniýa gidip başladylar watandaşlar. Görşüňiz ýaly subutnamasyny ynha goýduk. Näme üçin şu zatlar meniň baýdak basmakam ýokdulaý? A buňa jogap beriň hany. Hä? Näme üçin şu zatlar ýokdy? Çünki ýokdy, berlenokdy. Indi birazajyk adamlaram sorag berip başlady, ýagny Nuryň aýdyşy dogry hakykatdanam. Hakykatdanam dogry, näme üçin biz salanok wapşeda? Näme üçin salaňok sen? Hany öňe Aziýadady bahanaň. Aziýada geçse açyljakdy. Aziýada 2017-de geçip gitdi ha, açjak bolsaň. Üstünden 8 ýyl geçdi aň. Aziýadanam-a gün sanan ýaly sanadyňyz, 500 gün galdy-da, 400 gün galdy diýip. Onam-a bir ýyl öňünden sanap başladyňyz siz. Bolýa Aziýada şolar ýalak neme goýýan ekeniň, üns berýän ekeniň diýeli-da. Aziýada geçenden soň ýapdyň-a sen dowam etdiň-a. Çünki bulaň niýeti watandaşlar gowy däl. Bulaň niýeti faşist. Daže Gitlerdenem erbet men size aýdaýyn. Şu başyňyzdaky oturanlar Gitlerdenem erbet. Gitler gitdi-de o başga bir ýewreýlere ine azap berdi. Öz nemslerine etmedi. Bu Gitlerdenem erbet bi. Öz türkmenini basgylaýar bi. Öz türkmenini. Hawa. Şi şeýle bolmasa, Şeýle bolmasa şo ýurduň eýesi siz dälmi adamlar? Şo ýurduň eýesi siz-ä. Näme üçin sizi çäklendirýärler o welaýatdan o welaýata gitmek gadagan, barýan ýeri nämesi diýip. Ynha Gurbangulyň sudnama gerek däl-ä muny. Ýalanlardylar bu haramzada ýallakylar. Ýöne sudnama wakasy bize sudnama gerek däl-ä. Ynha şuny men her sapar diňledýän size. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagtynda bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin, gaty garaýyp, birinji, hemişelik ýaşaýan ýerinden beýleki welaýata wagtlaryny gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak, Görýäňmi? Nasist-da tä, nasist. Halkyny, watanyny, halk dönügi aslynda, halk dönügi, halk duşmany. Ýa halk duşmany bolmasaň, bir welaýatdan başga bir welaýata gidýän ýeri üçin hasabat, hasaba almak häkimlikler bilen bilelikde diýip buýruk bermersiň-ow sen. Düşünýäňmi? Bular ýaly buýrugy bermeýäň sen. Watanyňy, halkyňy söýseň-laý, Sanaýmaly bäş million kim bilýär alty million halkyň bar seň. Munam sen beýdip hasaba alan bolup o meniň Türkmenistanyň pasporty bar şuny daşary ýurtdan diňleýän bolsaňyz şuny bara gidiň lýuboý ýaşaýan ýeriňizde amerikan bolsa amerikana aýdyň polşada ýaşaýan bolsaňyz pol polýaklara aýdyň türkde ýaşaýan bolsaňyz türklere aýdyň Ynha men diýýän öz ýurdumda pasportym baram welin Aşgabada barsam sen bärde näme edip ýörsüň diýýäler. Diýýäler şuny diýip aýdyň. Öý o nähili ýurdaý diýer olar. Şuny diýmeseler tüf ýüzüme. Allah Allah diýerler türklerem. Allah Allah. Allah Allah. Öz ýurduňda bu taýda näme edip ýörsüň diýýälermi diýerler. Eliňde pasportyň bar, türkmen pasportyň, ýöne bärde näme edip ýörsüň? Hasapda durmyň bu taýda? Döwlet içinde döwlet gurdular. Ýurt içinde ýene bir ýurt ýasadylar. Indi Arkadag diýip bir zat çykardylar, Arkadag şäher. Oňa onuň onuňam maşyn nomeram aýratyn. Onuňam öz aýratynjyk düzgünleri bar. Oňa-da gitjek bolsaň, girjek bolsaň, ýaşajak bolsaň ullakan problema. Her aşgabatly girip bilenok oňa, oňa-da saýlap seçip alýarlar içine. Hawa. Indi Aşgabadyňam içinden saýlap seçip, hawa, ömründe bir gezek jenaýat edip görmedik. Ömründe bir gezek şuny ýalak TikToklarda zatlarda görmedik. Adamlardan saýlap seçip 70 prosendem boş ýatyr şoň. Hawa. Aşgabada barjak bolsaň Polşaň üsti bilen barmaly diýýär. Men bara täze neme açjak watandaşlar. Näme şo? Danyşmanlyk. Welaýatlarda ofis açalyň ana gowy biznes. Aşgabada wiza düzedip bereliň üç günlük, bäş günlük, bir hepdelik ana. Welaýatlara Aşgabada gitjek bolsaňyz wiza owo bir hepdelik, on günlük wizalar berýändiris diýibem reklamany çykaryň. O. Masgaralaý bolup ýörşümiz masgara özümiz bir 6 million bolup ýörşümiz bir masgara. Bu ýurdumyzy dünýä masgara etdi bu haramzadalar welin bular gollap ýörenlerem ikinji masgara. Bularam ikinji masgarabazlar. Owo. Bular gollap ýörenlerem bar tanap goýuň watandaşlar şu wagt Gurbangula Serdara kim alkyş okap şoňa goşgy düzüp şoňa ýörite ýallaklap ýören bolsa şondan bir eklenji bardyr şoňa Öz bähbidi bardyr. Şoň üçinem sizi satýandyr adamlar men size aýdaýyn. Sizi satan adamlara-da neme bermäň. Olara premiýa bermäň. Mysal üçin bagşymy çagyrmaň. Çagyrmaň toýuňyza. Ine Kerim Hallyny çagyrmaň watandaşlar. Çagyrmaň. Göt bereniňem göt beren gördüňiz-ä ynha. Iki ýyl öň-ä 30 müň manat kredit gözläp ýören adam iki ýyl soňam Prada münüp ýör. Neme Highlander münüp ýör. Kimiň arkasy bilen? Hü? Iki ýylda kim gazanyp bilýär how, eý seň puluň bar bolsa iki ýyl öň kredit almarsyň-a how. Hawa, ýarsyny halkdan aldym diýýär, goşgy düzen bolupdyr. Ýarsyny halkdan aldym, ýarsyny nämeden aldym diýipsiň. E, halkdan alan bolsaň, onda halkyň biri öldürilende o çörek iýen ýeriňe-de syçma-da, boldy olara-da goşgy düz-dä diýdik bizem, erbet zat diýdikmi? Halk üçinem bir goşgy düz-ä düşen gün üçin. Sen halkdan alýaň-a puluňy, şeýdip haýlandyr münüp ýörsüň-ä sen. Kerim Hally. Näme üçin edeňok? Bir goşgy düzübilmediňlaý hä? Daşary ýurtda sergezdan gezip ýören iki million türkmen üçin bir goşgy düzübilmediňlaý. Olardan haýlandyr alyp, ýarsyny haýlandyr alanyň özüňem-ä boýun aldyň. Halkyň arkasy bilen alypsyň-a. Şo toýlara, zatlara gatnap alypsyň-a, hawa. Indi şo halka bir wepalyk görkezmeli dälmi sen? Iki ýylda Opel-em alyp bolanok diýip ýazýarlar ony adamlar. Iki ýylyň içinde Highlander münýär koneşno waý watandaşlar. Bulaň arkasyny açýaň oň syrty syrty pohly how watandaşlar hemmesiniňem. Syrtlary pohly hemmesem. Kerim Hallyny tanamaýanyňyz bar bolsa ynha şu ine. Ine. Syrtaryny myrtaryny aşyryp elem şuny ýalydyr. Eljagaş. Aç güjük da aç güjük köpek. Indi şol adamlara toýuňyza çagyrmaň watandaşlar. Men size aýdaýyn. Ýene bir gowy täzelik olam bu bir täzeden bir ildeşimiz çykyp ugrady. Gowy zatlar aýdýar. Şu diňlemegiňizi maslahat berýän. Hormatly watandaşlar, Ynha. hormatly türkmenler! Bilşiňiz ýaly, men onam belläp geçdim, biziň hökümeti beýdip öz halkynyň ýagdaýyny erbetleşdirmez diýdi. Men dogrusy bu zatlara ynanamok diýdim. Ýöne diýdi, şeýle haýyşlar boldy diýdi. Ýöne biz närazy diýdi. Ýagny, Rejep Taýyp Ärdogan bilen ýokary hökümet ýolbaşçylary bilen duşuşandygyny aýdýar şu gepleşiginde we Türkmenistanyň prezidentiniň talaby boýunça siziň wizalaryňyzyň ýatyrylandygyny aýdýar watandaşlar. Siziň wizalaryňyz şoň haýyşty boýunça edildi aslynda. Biz bu zatlar bilen razylaşamzok diýdiler diýýär seret. Sebäbi Azerbaýjanyňam prezidenti, Orsýetiňem prezidenti, beýleki Arap ýurtlarynyň, beýleki türk döwletleriniň ýolbaşçylary gelip gidende, şu öz aralarynda şeýle gürrüňdeşlik geçýän eken-de, şu Türkmenistana goýulan wiza ulgamy hakynda. Daže, daže şu Gurbangulyň eden ýalňyşyny, watandaşlar, Gurbangulyň eden ýalňyşyny Azerbaýjanyňky, Özbegistanyňky, Gazagystanyňky, beýleki türki döwletlerem diýýä, Tassyklamadylar diýýä. Näme üçin siz türkmenlere wiza goýýaňyz diýýä diýipdirler Türkiýe döwletine. Şolaram tassyklamady daža diýýä şu Gurbanguly tenteginiň edip ýören zadyny watandaşlar. Şu Gurbanguly tenteginiň edip ýören zadyny şolaram tassyklamady. Indi şoň üçinem ikinji alty alty aýlykda, ikinji ýarym ýyllykda, ýagny ýylyň ýa ikinji ýarymynda Türkmenistan döwleti türklere-de wizasyz etse etdirjek bolýas diýýär. Bizem olara arkaýyn gidip geleli, olaram bize arkaýyn gidip gelsin etjek bolýas diýýär. Ýok, eger muny Türkmenistan etmese diýýär. Eger Türkmenistan etmese diýýär muny watandaşlar, onda biz bir taraplaýyn ýatyrjak diýýär wizany. Bir taraplaýyn ýatyrjak Türkmenistana seretmän diýýär watandaşlar. Erkek karar alypdylar. Malades maşallah Allah razy bolsun. Ya türkmenleriň zaten sygynabilejegi tek liman Türkiye. Gidebilejegi başga bir ülke de yok zaten. Türkmenistanyň vizesiz gidebiljegi ülkeler synyrly zaten. Yani kardeş ülkeyiz, kültürümüz yakın, dilimiz yakın diye size geliyorlar. Siz de bunlara gydym gydym burnundan var ya burnundan irin getirdiniz Türkmeniň. Bak şu an. Wiza sentrler, wiza sentrler para alýarlar, wizasy otkaz eden üçinem pulunam berenoklar diýýär indi. Bolmasa şu dokumentleri getir diýýär, şu dokumentleri getir, tagam bir kemçilik bar bolsa puluňam alanok, dokumendiňem alanokda bar gitde düzedip gel diýýär. Hemme zady düzüp edip gelýäňem bolun senden puluňy alýar, otkaz çykýaram bolun puluňy berenok diýýär watandaşlar. Hawa. Görýäňiz dämi? Hawa, türkmenleri Türkmenistanam talap otyr. Türkiýedäki ol nemelerem talap otyr. Bir giden danyşmanlyklar, danyşmanlyk ady altynda moşennik bir toparlar. Dokumendini düzedip bermän, men kän bular ýaly waka eşitdim watandaşlar, kän eşitdim. Prosto adamlar aýdanok, efire çykyp, internete çykyp aýdanok ony bara. Gaty kän adam şu wiza meselesi bilen sokuldy bara orta ýolda puluny ýitirip otyr. Türkmen görgüli işlejeginem bilenok, dokument üçin ylgap o taýda pul ýitirip ýör oňa ýanjagynam bilenok, yzyna ýurduna gaýdyp bilenok, bir gitse barsam meni goýbererlermikä goýbermezlermikä diýip oňa oňa ýanjagynam bilenok. Ne muň arkasynda Türkmenistan hökümeti bar, ne muň arkasynda Türkiýe hökümeti bar, ne muň arkasynda Birleşen Milletler Guramasy bar. Ne Ýewropa bar, ne Amerika, hiç bir döwlet ýok türkmen halkynyň ýanynda. Bir sanaýmaly aktiwistler, oppozisiýa bar. Bulara-da eýe çykmanam başaranok bular o bolşuna. Bular eýe çykmanam başaranoklar. Bir laýk basmanam başaranoklar. 300 müň, 500 müň prosmotr görýär, 2000 sany, 3000 sany laýk basýarlar o. Bolgusyz bir wideo görýärler, oňa basýarlar gorkman. Aý bular bara, ýagny watandaşlar siziň bu gorkaklygyňyz bilen bara, gorkaklygyňyz bilen biz ýol alyp bilemzok, men size aýdaýyn. Ertirki gün bir zat başaryp bilmesegem bizi günäkärlemäň, özüňize serediň, aýna serediň bara. Birazajyk merträk hereket ediň, birazajyk merträk aýtmaly zatlary aýdyň. Bir başa bir ölüm şeýlede. Hany musulmanyň Ynanjynda-da bar şo zat. Musulman diýip hasaplaýan bolsaňyz. Aý kapyr ateist diýýäniňem daže batyr bolup bilýär-laý bu zatlar bir imana imana seredýämkä diýýän welin seredýäň ony ateistlerem gaýtam ine Ýewropa 60 60% ateist ýany. Şular ölümdenem gorkanoklar, ertirki gün köçä çykmakdanam gorkanoklar. Hawa. Protest etmekdenem gorkanoklar. Bolmasa näme Türkiýeden ha aýaga galdylar. 300 sany okuwçyny göz astyna aldylar ýany 300 sanysyny. Olar çykyp gürrüň berdiler soňundan içinde näme bolanyny. Näl gruby atnoşeniýe edenlerini gürrüň berdiler. Öldürýänem bolsaň gürlejek diýýärler şonda-da türkler. Biz näme üçin diýip bilemzok aý derrew yzymyza aýlanýas watandaşlar. Hä? Derrew yzymyza aýlanýas birinji zat birinji nemäni görýäs ýani. Biz näme üçin diýip bilemzok ýa türk türkleriň abraýça biziň abraýymyz ýokdumy taryhda? Ýa imperiýa gurmadykmy biz türkmenler bolup? Gurduk-a. Näçe sany imperiýa gurup guran döwlet-ä biz, halk-a biz. Näme üçin biz türkler ýalam bolubilemzok iň bärkisi? Tutsaňyzam, bassaňyzam diýip köçä çykyp, goh edip, galmagal edip, protest edip bilemzok. Şu güne çenli türkmen taryhynda bir gezek edip bilmedik. Seň ejeň jelep doganyň sikeniň bar sikdir şu taýdan. Sizdäki dil bizdede bar doganyň sikenler. Siz bizi bara ýuka gördüňiz wagtynda. Kanun adalat diýdikçe demokratik hak hukuklar diýdikçe siz bizi bara ýuka gördüňiz bara. Men erbedi erbedem bolup bilýän erbedi iki esse erbedem bolup bilýän. Gowa gowam bolup bilýän. Size görä. Kakoý wopros takoý otwet alarsyňyz bara. Pikir etdiňiz sizdäki eje, sizdäki sögünçler, sizdäki paýyşlar bizde ýok diýip hasap etdiňiz a. Ýa gorkak diýip hasap etdiňiz a. Hemme döwlet baştutanlaram ýalňyş diýýämiş. Bu öz doganlaryňyz, öz agalaryňyz, jigileriňiz, öz milletiňiz. Bir millet iki döwlet diýip aýdýamyşlar. Şoň üçin Erdoganyň özi soň hökümetiň özi şu wizanyň bolmagyny islänok. Soňky sapar teklip edipdirler. Saparam teklip edipdirler. Nury. Şu ýylyň indiki ýarym ýyllygynda Nury. Ýa ikitaraplaýyn, ýa ikitaraplaýyn hem Şu ýylyň ikinji ýarym ýyllygynda Şu ýylyň ýatyrylar. ikinji ýarym ýyllygynda ýatyrylar. Bolýa Nury goýaýda ony men diňläýdä. Tanyşdyryň hany özüňizi. Tanyşdyryň hany özüňizi. Aý özümizi tanyşdyrsak. Hany öwren dursun. Men açyllaý Nury. Ha? Ha? Nury. Men açyl diýýän açyl. Hiç oýnuň bolanok indi bolledäýdä modaň gaçyp ugrady gaýrat et. Aý bar. Men siz ýaly moda kowalaşamok birinjiden-a. Ikinjidenem men adam bilen gürleşýän, ady näbelli jisimler bilen gürleşemok. Düşdüň? Ýaňy bilemok welin ine şulam jisim senem jisim. Ine dyrnak alynýan. Düşdüň? Adyň ýok, familiýaň ýok, ýüzüň ýok. Maňa senem bir, jisimem bir. Jisim bilen gürleşemok men. Gepiň tümmek ýeri watandaşlar, ynha, görşüňiz ýaly Gurbangulynyň edip ýören zadyna Türkiýede, türki döwletleriňem hiç biri gollanok. Bu haramzada öz halkyna duşman sebäbi. Halk duşmany bi, Gurbanguly halk duşmany, men edil Serdara diýip biljek däl şony, ýöne Gurbangula diýip biljek adamlar. Çünki Gurbanguly etdirdi şuny. Serdar hem häzir kakasynyň sözünden çykyp bilenokmy ýa bir hili gowşaklyk edýärmi bilemok, ýöne näme üçindir şolam şoňa garşy gidip bilenok. Aý hawa kakasy getirdi-dä özi gazanyp almady-da o posty. Onsoň olam edermi etmezmi köre mälim-dä. Şoň üçin eger eger watanyny halkyny söýýän adam bolsa öz watandaşyňa sen daşary ýurda çykma gadagan edermiňaý sen? Sen alarsyň-da berersiň seret, iş berersiň, iş bilen üpjün edersiň. Üpjün edip bilmeseň gidersiň Ýewropa döwletlerine, ösen döwletlere, meniň ýurdumda şunçarak bir işsiz bar. Men şulary iş iş bilen üpjün edip bilemok. Sen almazmyň, sizde ýokmy, men size ofitsialnyý bizde gelseňiz ofis açsaňyz, şo taýdan wiza dokument düzetseňiz, özüňiz alyp gitseňiz, wiza berseňiz diýip. Ony etmeýär, ony etse ýurt boşap galýar, çünki hökümet işgärlerem aýlygyna seretseň watandaşlar o 3000 manada, 4000 manada işläp ýör ho, mollumlar, milisiýalar, köp organ işgärleri 3000 manat, 4000 manat oň bilen ýaşabam bolanok. Onsoň şoň üçin mejbur olaram lewa gidýärler daşyndan, lewa edýärler. Oň bilen ýaşap bolanok çünki. Ýa 3000 manat diýmek näme diýmek how 150 dollar diýmek. 150 dollara nä kim ýaşaýar how? Adamyň türkmeniň a tim bolýa çykdajysy köp. Toý diýýä, ýas diýýä, o jaý diýýä. Hem Türkmenistana, hem türkmenler üçin Türkiýä ikitaraplaýyn wiza ulgamy ýatyrylar diýip aýtdylar maňa. Ýok, eger o tarap islemese, biz ikinji ýarymýyllygyň dowamynda birtaraplaýyn türkmenlere tarap goýulan wiza ulgamyny aýyrarys diýip aýtdylar. Nury salam. Salam salam gowmysyňyz. Ynha o gün men şuny şuny ho günjük Alişer bilen Abdylla tutulan güni agşamky efirimde aýtdym. Şo gün 700 800 adam bardy. Meniň efirlerimi ýaýynlarymy Milli istihbarat teşkilatam diňleýär Türkiýedäki. We men şonda-da aýtdym. Ýa Türkmenistan seni satdy diýdim bara. Satdy seni Kipr meselesinde. Senem tek taraply aýyr diýdim bir taraplaýyn. Soraşybam durma ýurt seňkä. Wiza aljak ýa türkmenlere diý, boldy wsýo. Hakyndan çykýar şeýdip. Şeýdip etmeli. Bularyň ýöne ugruna gitdiler, ugruna gitdiler. Iň soňunda-da ine diýdiler. Ine. Ine diýdiler Türkiýä. Turan birligine-de agza bolmadylar. Synçy boldular-da, alladylar ýördüler, 40 emjekden birini tutdurdylar dany. Beý diýme Nury beý diýme. Dogruda walla şu güne çenli aldamadylarmy Türkiýäni aldadylar. Indi Türkiýe birazajyk serýoznyý iş edip başlasa gerek indi. Türkmenistany kän diňlemese gerek. Hawa. Çünki türkmen halkynyň ýanynda bolmaly. Bak. Nury beý diýme Halkyň Nury. ýanynda dursaňyz onda Nury. utarlar. Halkyň dostlugyny, halkyň söýgüsini gazanarlar. O Berdimuhamedow şu gün bar, ertir ýok adam ol. Oňa görä plan etmeli däl, halkyna görä plan etmeli. Indi şu wagt näçe müň adam gaty begenen bolmaly şu habara. Şeýle dälmi? Siz begendiňizmi? Türkiýede ýaşaýanlaryňyz barmy araňyzda? Beý diýme diýýän kim aý sikdir oturda diňläp diýýän. Nury salam Nury. How salam. Nury. How. Tanadyňmy? Tanadym. Ha gowmy ýagdaýlar? Şükür Hudaýa gowmy özüňiz nähili? Aý Hudaýa şükür oňatly. Aý bolýada. Armaňda sag amanca ýetip bilemisiňiz? Salam. Meme gadam, meme aýy hemmäňiz. Hawa, siz nähili garşylaýaňyz şu täze habary ikinji 6 aýlykda, ýagny iýul aýyndan soň e, Türkmenistanyň Nurjan, watandaşlaryna men hemme zatdan habarym bar. Men tanaýansyň. Hemme zatdan habarym bar, hemme zatdan. Bir adam etjek zady däl bu. O Tuzla diýip bir ýer bar. Türkiýede şo tak baryp görsünler. Ýatan görgülerimiz bar türkmenler. Bir topar gelin-gyzlar bar. Hmm. Hakyky. Doly Kim şolaram sebäpkärdir özleri gowy bilýändir. Ya Türk yetkililerine buradan hazır ýeri gelmişken seslenmek istiyorum. Yani bırakın şu geri gönderme merkezlerinde tuttuğunuz vatandaşlarımızı ya. Bırakın zaten onlar ekmeğinde, ailesinde, çoluğunda, çocuğunda insanlar yani. Zaten geçim derdi için geldiler. Kimse e, gezmeye, tozmaya ya da cinayet işlemeye gelmedi Türkiye'ye. Yani siz siz oturum siz oturum kimlik verseydiniz bunlar eminim alırlardı yani. Siz vermediniz ki bunlar kaçak duruma düştüler. Şimdi de onları alıyorsunuz geri gönderme Nury beý merkezinde diýme, tutuyorsunuz. Nury beý diýme dost. Nury beý diýme-ow. Aý bar düşäý-dä ežit daşynda aşakdan diňläp otursana. Ee, bak Türk yetkililerine tekrar seslenmek istiyorum. Siz bunlara kimlik verseydiniz kimlik alırlardı zaten. Men zyýarata bardym. Hmm. Men zyýarata, men zyýarata bardym Tuzla. Gözüm bilen gördüm 70 ýaşly annelerimiz ýatyr. 18 ýaşly gyzlarymyz ýatyr. Gördüm. Näçe Ya. aýdyr ýatyr görgüliler. Şolar näme üçin ýatyrlar? Kim sebäpkär şoňa? Ya bunlar bunlara tamam mı? Bak geri gönderme merkezinde tuttukları için para alıyorlar. Bunu bak bu işin içinde menfaat yatıyor. Yani sırf o kişi başı para alacağız diye tutuyorlar. Ya yazık günahtır ya. Ya gidin tutun başka başka yok mu kaçak göçek? Onları tutun ya. Kendi öz Türkmeninizin sırtından para kazanacak kadar alçaklık yapmayın ya. Gerçekten. Ya bunlara bilmiyorum Avrupa Birliği'nden mi nereden artık bir yerden Birleşmiş Milletler'den para ödeniyor. Bu geri gönderme merkezinde tuttukları kişi başı için. Ya sırf bu parayı alacağız diye, bu parayı alacağız diye ya çok çok ayıp ediyorsunuz yani kendi öz soydaşlarınıza, Türkmenlere. Ya bir Türkmen kelimesinde bile Türk var ya. Ya size bizim kendimizin bizim de Türk olduğumuzu ispatlamamız için başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yani e, yıllardır söylüyorsunuz bize en yakın işte şey Azeriler falan diyorsunuz da bak belki bizim dilimiz kadar e, soyumuz da çok yakın. Çünkü Selçuklu, Alparslan'ın, Tuğrul'un torunları hep zaten orada birleşiyoruz biz. Yani gelip gelip sen bizim öz soydaşlarına vize alman zaten ayrı bir utanç e, tablosu da vize alman. Bir de geliyorsun bunların sırtından para kazanacağım diye geri gönderme merkezlerine tıklım tıklım doldurdunuz ya. Ya bunlar bak o bir kişi yatıyorsa demek onun onun Türkmenistan'da belki 5 kişi 6 kişi onun eline bakıyor demek. O 5 kişi 6 kişi o geri gönderme yat, göndermede yatan bir tane vatandaşın arkasında 6 kişi bunun eline bakıyordu. Bunun göndereceği paraya bakıyordu. Siz de onu aldınız 6 aydır, 8 aydır, 1 yıldır içeride tutuyorsunuz ya. Yazık günah değil mi lan? Ya tamam siz toksunuz belki. Belki toksunuz tamam. Dokun diyor ağaçtan haberi yok diyor da. Bu kadar mı vicdansızsınız yani? Geri gö- gönderme merkezine gidiyorsun Türkmenistanlı. Yolda yakalananlara bakıyorsun gene Türkmenistanlı. Ya tamam bizde rejim diktatör kötü. Halkymyz çok iyi de vatanımızda rejim kötü. Bunu bile bile niye vatandaşı zora sokuyorsunuz ki? Ben bunu anlamış değilim yani. Ya biliyorsunuz Türkmenistan'da şerefsiz bir rejim var, şerefsiz bir başkan var, babalı oğul var. Bunların zaten umurunda değil halk. Halk umurunda olsa zaten bugüne düşmezdik. Siz de geliyorsunuz bunu fırsata çeviriyorsunuz ya. Türk yetkililerine sesleniyorum bunu. Bir an önce bırakın şu Türkmenleri ya. Ne, ne alıp vermediğiniz var ya. Biz bunları unutmayacağız ama ha, haberiniz olsun yani. Bu yaptığınızı unutmayacağız yani. Şu ana kadar. Yeter ya bir değil iki değil kaç senedir Gurbanguly'nin dediğini yapıyorsunuz. Kendinize karşı düşman, düşman çoğaltıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz yani. Düşmanları çoğaltıyorsunuz. Nefret tohumlarını ekiyorsunuz. Yapacaksanız yardım edin. Görmeyin ya, görmeyin Türkmenlerin sorununu. Görmeyin kimliksiz de olsa. Hani şunu yapıyorsa tamam. Uyuşturucu alıyorsa, torbacılık yapıyorsa eyvallah al içeri tık, hapse tık. Cinayet işliyorsa, yasaları bozuyorsa ama sırf oturum için yapmayın bunu ya. Zaten Türkmenler oturum alacağız diye uğraşıp duruyorlar, alamıyorlar da. Nuri, men daş Orada da ýerdeyim. Men, Nuri, Hı. Hı hı. Sesim Nuri ben gitti. şu an Trabzon'dayım tamam sonra rahat konuşuruz. Nomeramı atıyorum Tamam, buradan. tamam. Bolya, bolya. Russiýa uruş başlanda Russiýanyň raýatlyk raýatlary politikalaryny ýigrendiler ýöne hiç kim baýdagyny basmady diýýär. Deadpool sen nememi? Sen we sen ýalylaryň hemmäňize jogapda. Şular ýalak hökümediň sözcüligini ýapýanlara. Ýagny Berdimuhamedowyň-a ýaşmakly ýuwaş gelen nänim sizem onuň ballyzy bilen ýurjusymy siz? Hä? Ýagny Gurbanguly Berdimuhamedow ýa-da hökümet, Türkmenistanyň hökümedi ýaşmakly gelin, sizem onuň gürläbilmeýän ýaşmakly gelniň ballyzy bilen ýurjusymy siz? Näme üçin özi bir gezejik şu zatlar barada gürlemedi şu güne çenli onda? Hä? Ýa siz goňşularyňyza gideňizde eliňiz baýdakly baryp oturyp baýdagyňyzy dikip, ondan oturyp nan çaý iýip soňam baýdagyňyzy alyp şeýdip gelýäňizmi? Şu baýdakly gatnaşýaňyzmy dogan garyndaşyňyz bilen? Ýa ýa sizden iň köp Gurbangulyň özi ulanýarmy şo baýdagy? Näme üçin ol eýe çykmady onda? Hä? Näme üçin oňa özi eýe çykmady? Ýa ol ýuwaş, ýuwaş gelin, ýuwaş täze gelin ýaşmaklyja, sizem onuň ballyzy bilen ýurujysymy? Zaýbal etdiňiz-aý baýdagyňyz bilen wara. Hökümediň özi näme üçin gürlänok onda? Özi näme üçin bir gezejik bir zat gürlänok? Näme press sekretary ýokmy? Hä? Ýa telewideniýesi ýokmy? Ýa gürlejek diýse başga nemesi ýokmy? Platformasy. Näme üçin siziň üstüňiz bilen edýär? Ýaşmakly gelin bolýar. Täze çykan. Hä? Gürlemäne ýüzi ýok, dogry aýdýaň. Gürlemäne ýüzi ýok, ol bilýär öz ýalňyşyny. Esasy baýdagy basgylan özüdigini gaty gowy bilýär, gürlemäne ýüzi ýok oň. Siz ýaly oýnatgylaram şoň arkasynda ýaşmakly gelniň ballyzy bolmaňsana wara. Özi gürlesin ilki özi. Mesaj hökümediň özüne ödi Tagam. Özem aldy o mesajy. Tagam ynha watandaşlarymyz sag bolsun. Indi girip başlapdyrlar. Serhetem açypdyrlar. Alşymyza görä. Düýn gün Eýranlar öz baýdagyny basdylar. Izrail Amerikada Izraile garşy ýewreýler aýagynyň aşagyna aldylar öz baýdaklaryny. Bi protest bi protest nägilelik bi hökümede garşy. Hemme ýurdam edýä. Tupoý bolsaňyz kör bolsaňyz oňa men günäkär däl watandaşlar. Ine meniň şo hereketimden soň şunýa zatlar görüp başladyk. Erbet boldumy şol? Aýdyň indi. Marylylar aldyrmaýarlaý wara nirde bolsada daşa daňyp goýsaňam bular aç galjak halk däl ow suwa zyňsaň gury çykjagyň birde marylylarlaý. Seret. Sen şäher içinde gezip rekord döw. A näme üçin öň göremzokdyk şuny ýaly zady? Hı? Näme üçin öň göremzokdyk meniň şular ýalak welaýatlary ikinji sort etdiňiz? Welaýatlary näme üçin siz bular ýalak basgylaýaňyz, welaýatlaryň üstünden depgileýäňiz diýenimden soň görnüp başlady indi bu zatlar. Hı? Näme üçin siz wideo çekmediňiz şu zatlara? Näme üçin size gerek gämi ýa o zatlar? Meniňem menem maşyn sürýän maňara ola gallanca eken. Çehiýa gidip geleýin, Polşa gidip geleýin maňara hiç hili wapşe problema ýok. Siziň problemaňyz o. Siz näme üçin çekeňzok? Ýa maňa gerekmi, Nura gerekmi, ýa Talyba gerekmi, ýa üç üç sany, bäş sany aktiwiste gerekmi? Näme üçin çekeňzok adamlar muňa? Maňa wideo çekenler, siz näme üçin muň bunun ýaly zady wideo çekeňzok? Göt berenler. Götüňizde gaýrat ýok gerek olar ýaly. Size hökümet rugsat berse, beren ýerinde gezip bilýäňiz. Size syçma diýse syçybam bileňzok, siýme diýse siýibem bileňzok siz. Hawa. Şony taga milli howpsuzlyk size ediň diýensoň etdiňiz ony. Hawa. Hökümet size syçman oturaý diýse, syçman oturýaňyz. Bokuňyzy bar içiňizde, içegäňizde saklap, bir ýyl sakla diýse, bir ýyl saklaýaňyz siz şony. Hawa. Näme üçin bular ýaly zada wideo çekip bilmediňiz onda? Ýa ýalanmy meň aýdýanym ýalandymy? Ýalanmy? Welaýatlaryň Aşgabada salynmaýany, girip bilmeýäni ýalanmy? Ynha bir sanak watandaş giripdir welin, rekordy döwüp, marylylary aldyrmaýalaý gezip ýör ynha biri diýip, wideo çekilen bolsa diýmek ujy ba ki dogry şu zat. Dogry dälmi? Ujy ba diýmek hakykatyň ujy ba şu wideo çekilen bolsa. Ýa men sizden öwrenmeli däl-aý onsoňam bar-a. Men şeýle-de bilýän Aşgabada öz ulagym bilen giribilmän ol Änew posta goýanymy özümem bilýän ýani maňa subutnama gerekkä. Men o mundan 25 ýyl öň gaýdamok o ýurtdan. O menem siz ýaly pandemiýa döwründe gaýdan adam. Ýok, eger erkek ýok olar ýaly wideo çekmäne bolsa, oňa çekip bilmeýän bolsa, onda näme üçin munýa zada wideo çekýärler? Hı? Onda näme üçin munýa zada wideo çekýärler? Onda diýmek, onda diýmek onda eee bu hökümet näme et diýse etdirip otyr da onda halka. Näme etdir et diýip otyr. Tagam men aşagyny açyk görkezdim. Ýagny bize garşy wideo çekenleriň aňarsy Ir-giç şu dolanan-dolanan bolup, ýa Gurbangula direýär, ýa Serdara direýär, ýa ýegenlere direýär, ýa Hojagula direýär, ýa Şamma direýär, ýöne şonuň birine direýär şolar. Hemmesem. Hemmesem birine direýär. Bulaň içinde normalnysa ýok. Aňarsyny idäp görýär. Ýaň welin şolara diýýär. Halk duşmanlary wideo çekdi watandaşlar. Şu halk duşmanlara garşy watansöýer patriotlarymyz sizler çäre görersiňiz diýip umyt edýän geljekde. Şu maňa garşy ugražat edip wideo çekenleri organ işgärleri sizdenem etjek haýyştym we beýleki ýönekeý watandaşlar. Hakyňyzy şulardan alyň iru-giç. Halk duşmanlary şular. Näme üçin onda bu zada wideo çekibilmediler? Çünki halk duşmanlary Nur bratok oçur seňki diýýärler bilen çörege ýa una oçura durmuň diý. Hawa. Oçur, oçur kimiňkidigini Allah bilýändir. Ola birinjiden, ikinjidenem bize bu zatlary 2 ýyl, 3 ýyl öňem aýdyp geçdi. Şatlyk Şehiýew aýdyp-aýdyp zaýbal bolup, ana soň ahyr soň syýasat taşlap gitdi. Şatlyk Şehiýew näçe gezek aýtdy, Seni basym getirýärler. Seni basym getirýärler. Ýo, näçe 2 ýyl öňem aýtýardy şo zatlary. Ýo. Ejesiniň amyny getirer. Men bar bilýän ýöne, men özüm barmagym mümkin ýöne. Nerim oýnasaňyz. Ýöne men barsamam bara, ýanym bilen alyp gitmän gitmeýän sizi. Ýanym bilen alyp giderin ýöne, gitsemem. Men ýönekeý adam däl-dä çünki. Dälirän wagtym ýanym bilen bir 20-30 sanyňyzy, belki 50-100 sanyňyzy, belki tutuş hökümedi alyp gideris. Sandık hırsız. Biz gerekirse savcılara kendim ihbar ediyorum. Biz CHP'nin oyunu çalaraktan AK Parti'yi kazandırdık. Nasıl çaldırdınız? Bu son söylemek istediğim bugüne kadar 2002'den sonraki her seçimde hükümet ister e, oy çaldı. Oy çalaraktan geldi. Bizzat gerekirse savcılara kendim ihbar ediyorum. Biz CHP'nin oyunu çalaraktan AK Parti'yi kazandırdık. Nasıl çaldırdınız? Men öňem aýtdym. Maňa saýlaw bilen geldi şular diýdi. Ýeňenlerinde. Şu sapar gidýär diýemde saýlawlary sesleri ogurlandyklaryny aýtdym. Bolmasa şular gelenok diýip aýtdym. Çünki halk distwitelno bulara ses bermedi. Şu sandyklara gatnaşan Adamlar ynha men diýdi özümi ihbar edýän diýýär. Özümi, özümi diýýär prokuraturaň işgärlerine men diýýär özümi diýýär şikaýat edýän diýýär. Men diýýär JHP-niň alan 150 sesini oňa ýazdym diýýär. Bulaň alan on sany sesinem oňa ýazdym diýýär. Ine. Sandıklarda Sandık hayır, hayır efendim. Ee, CHP'ye 150 tane oy çıktı. AK Parti'ye 10 tane oy çıktı. 10 tane CHP'ye yazdık. 150 tane C sayıların yerini CHP'nin sandık sorumlusu yok muydu orada? CHP'nin sandık sorumlusu e, vardı. O da AK Parti'den geliyordu. Onlar atıyordu. Ha, öyle ayarlanmış. Tabii tabii öyle ayarlanıyordu. Bu gerçek mi? Doğru mu? Bu gerçek olan şey ister yayınlarsınız ister yayınlamazsınız. Hiç sıkıntı yok benim. Benim hiç Gözlerle gördünüz mü? 10 oy çıkanı 100 oy yazdık diye. Şular ýalak erkek gürrüňleri, şular ýaly erkek gürrüňleri gaýrat ediňde Türkmenistanda sandyklara dalaşgärlik edenler, sandyklarda işlän mollum eýleki-beýlekiler daşary ýurtdan diňleýäniňiz bar bolsa gaýrat ediň sizlerem aýdyň. Biz şeýle-de bilýäs o zatlaň bardygyny. Biz şeýle-de bilýäs o zatlaň bardygyny. Ýöne ynha, türkleňki mert. Köçeden geçip barýarka, muň üçin aýratyn taýynlygam görenok, muň üçin aýratyn bir ýerlerik gideýinem diýenok. Ýurduň içinden aýdýar, ýurduň içinden. Ýurduň içinden aýdýar. Özem ine şu Germaniýadan aýdanok şul adam. Şul adam. Ine ýurduň içinde aýdýar. Biz diýýär, biz diýýär, men diýýär. 150 sanaga JHP çykdy diýýär, 10 sanagam Ak partiýa çykdy diýýär. Biziň şonuň diýýär ýerini çalyşdyk diýýär. Indi şular ýalak zady Türkmenistandan hem garaşýan. Aýdyň şu zatlary. Bular ses bilen gelenok adamlar. Muny halkam bilýär, hemmämizem bilýäs. Ýöne subutnama ýok. Bilinýär ýöne sud namasyz. Sud namasyny bilýän adamlar bar. Hawa. Indi sud namasyny bilýän adamlar we şulara gulluk edýän adamlar men size bir zat aýdaýyn. Şu hökümet sizi ulansa ulanar, ýöne birinji sizi ýok eder. Siz häzir biz ýaly adamlar bar bolaňsoňyz gerekdir. Ýöne biz adamlar eger bir gün ýok bolan günümiz, mysal üçin biri diýer-ä, ine Nobat sende diýýär pylan diýýär. Biz ýok bolan günümiz size başlaýar nobat. Düşdüňiz? Çünki siz gizlin syrlary bilýän adamlar, hymma-symma eden adamlar sizleri eýdýär beýdýär sizi ýok edýär birinji hökümet. Men size aýdaýyn. Düşdüňizmi? Şoň üçin hiç haçan hökümede bular ýalak edip hyzmat etjek bolmaň, kanundan çykyp esasanam. Kanundan çykyp hyzmat eden ýeriňizde Siz häzir gerek bolup bilersiňiz biz barlygymyz üçin. Biziň ýok bolan günümiz sizem gerek däl olara, men size aýdaýyn. Hoş geldiňiz Ramiz. Nury aga salowmaleýkim. Sesiň gelenoga ýaman haýal gelýär. Nury aga salowmaleýkim. Waleykessalam gowumy janyňyz sagmy armaň. Ýagşy ýagşy. Özüňiz sagmy? Armaň. Ýaman haýal gelýär maňa eşdilenok bara. Oo. Ha? Eşdilenok-aý. Watan satan o modalaňyz geçenok indi watan satmak watan dönügi o modalaňyz geçenok. Halk duşmanlary. Halkyň dönükleri. Hawa, halkdan ýüzüni öwrüp Gurbangula götüni beren dönükler. Sizler esasy halkyň duşmanlary siz. Halkyň problemalaryny agzaýan adam ýok. Halkyň problemalaryny aýdýan adam ýok. Siz bulaň ýanynda durubam bilmeýäňiz. Şoň üçinem siz halk duşmany bolýaňyz. Eger halk duşmany däl bolsaňyz, halkyň problemasyny aýdyp görkeziň. Subut edip görkeziň däldigiňizi ilki. Ynha men halkyň problemalaryny aýdyp ýörün. Gurbangulyň kemçiliklerini aýdyp ýörün. Zato men siz ýaly ýallaky däl. Bolýa bolýa Ramiz, liçka geläýsene. Bolýa. Tak što şular ýaly zatlar. NYX Professional Makeup. Eee, şun ýaly zatlar bolýa. Tarihler 12 Ocak 2007'yi gösterdiğinde New York metrosunda gizemli bir kemancı şimdiye kadar yazılmış en karmaşık eserlerden birini tam 45 dakika boyunca çaldı. Yüzlerce insan yanından geçip gitti. Birkaç kişi durdu, bazıları alkışladı ve kemancı sadece 50 dolar kazanabildi. Oysa bu zor eseri 3 milyon dolarlık kemanıyla çalan kişi dünyanın en saygın müzisyenlerinden biri olan Joshua Bell'di. İki gün önce aynı eseri Boston'da 2000 kişilik bir salonda çalmış ve sahnede kaldığı her dakika başına 1000 dolar kazanmıştı. Aynı müzik, aynı sanatçı ama farklı bir yer, farklı bir değer. Bu yüzden bir suyun değeri markette 5, sinemada 10, restoranda 40, havaalanında 60 TL olabilir. Çünkü değeri belirleyen çoğu zaman sen değil, bulunduğun çevredir. Kendini değersiz hissettiğinde belki de sorun sende değil, durduğun yerdedir. Tar Gördüňizmi, düşündiňizmi şoňa? Men häzir ýönekeý bir ýönekeý bir oteliň ýönekeý bir komnatyndan, ýönekeý bir eşikde, hawa, belkem sakgally, galstuksyz efir açýan bolup bilerin. Belkem meniň degerim häzir ýaňky kemançy bar, skripkaçy. Bir sanak Adamlaryň köp geçýän ýerinde durup, bir sagat çalanda 20 dollarjyk gazanan. Aslynda welin ady belli tanalýan skripaç iki gün öň minudyna 1000 dollar gazandy diýýär-de. Çünki 2000 adama çaldy diýýär. Ýöne diýýär, duran ýeri baş ýerde bolany üçin oň gadyry bolmady diýýär. Ýöne bir nemede, wokzalda, metroň girişinde çalany üçin. Menem şon ýaly. Menem belki ýönekeý bir ýerde, ýönekeý bir efir açýanlygymyz üçin häzir gadyrymyz ýok bolup biler. Ýöne Oňa-da men günäkär däl bolýan. Meniň duran daş-töweregimdäki çewre edil häzirlikçe şony gerekdirýär. Wagty-sagady gelende olam bolar, enşalla. Türkmenistanyň telewideniýesinde, halkyň öňünde, ýurduň içinde, mejlisde gürlemizde ýa ýene bir bolmasa ýene şu bir zatlary gürläris şo taýda-da. Hawa, şo taýda-da şu kemçilikleri aýdarys. Belki, hani argo sözler bolmaz, gruby sözler bolmaz, medeni dilde bolar. Ýöne şu bir zatlar aýdylar. Ýöne şu şu taýda edil häzir aýdanym bilen birem ertirki gün mejlisde aýdanymyň arasynda Waý dogry aýtdy-da, waý dogry aýtdy, waý dogry aýtdy diýersiňiz. Dek ikisem bir zat. Şu wagtam aýdyp otyrys şony, şo şo wagtam şony aýdarys belki. Ýallakylar gösterişe ynanýarlar, ýallakylar. Ýagny ýallakylar üçin ýallaky, obşi ganynda ýallaky bolan adamlar bir hili raskoşnyý, şowhunly durmuşy gowy görýärler. Olar olara sen şikarny ofis, Berdi Begmenow ýalak Maşynyň jibiň içinde kostumjykla galstuklyja hawa şony şon ýaly zady gowy görýäňiz-a dogry dälmi? A men on ýaly zady halamok. Men sada bolmagy gowy görýän sadalykdan zyýan çekemok çünki. Düşdüňiz? Hawa. Tutulanlar näme boldy? Tutulanlar henizem içerde watandaşlar. O başga-da bir giden ýurduň içindäki köçede mikrofonly Salowmaleýkim Nury aga. Gowymy ýagdaýlaryňyz? Oňatmy? Oňat Hudaýa şükür agam. Gowumy özüňem jan sagmy? Aý boljak Hudaýa şükür a. Un oçura durduňmy how? Hä oçura intäk. Eý goýupdyrlar-eý meň özümiňem habarym ýok bar-a oçura goýaýypdyrlar. Wah, meňem adym ýazdyraý yzyndan. Boldy boldy ata. Nowa seňki diýerler özä. Un azalypdyrla öýde bar-a. Hawa, şeýlemi? Menem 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 no nobat Kümjan Azadadam belli daýgynyň. Boldy boldy. Oňam oçuryň ýeten bolsa. Nobata belleýänçiler, Ataska menem bar diýýär, eger nobatyňyzda ýer bar bolsa ýazaýyň diýýär. Indi barmy nobatyňyzda ýer? Nobat belleýänçiler. Hawa. Şeýle-de, şeýle-de bu zatlary adamlar görüp otyrlar. Eger bize näme bolsa, özlerine näme boljagyny bilýändirler-de. Nobat belýänçiler, nobatda başga-da watandaşlarymyz bizem belläýiň diýýärler, bar bolsa nobatyňyz, depder, ruçkaňyz. Baýdaga basmaly däldiň. Jananyň ýazanyny okaýaňmy Nury aga? Hawa, hawa. Jananyň ýazanyny oka. Monte Carlo baýdagyňa Gurbanguly syçdy diýýär. Dogram aýdýar. Dogram aýdýar. Tagam men şoňa-da düşünemok ýany. Şu hökümediň özi bir kelam geplemedi-ow şu barada. Bir kelam press relizem etmedi, hiç zadam ýazmady-ow. Ýuwaş gelin ýalak bolup, ýaşmagynyň aşagyndan gapdalyndaky ballyzlary, ýurjularyny aýdýarmy, nämemi, olaram bärik gelip ýazýarlar, Eý, ballyzlary, ýurjulary, ýuwaş gelniň ballyzlary we ýurjularyny aýdýan. Gaýrat ediň. Aýdyň şu ýuwaş gelniň özüne. Aýraýsyn indi ýaşmagyny, ýaşmagyny aýraýsyn indi. Bolla indi ýaşmakda gezip ýörme. Hökümet-a ol. Ýaşmakda gezip ýör ol. Täze Gaýynataňyz gitdi, gaýynataňyz gitdi. Gaýynataňyzam gitdi, zadyňyzam gitdi. O näçe ýyl boldy, 33 ýyl boldy, indi henizem ýaşmakly gezip ýörsüňiz-laý bar. Aýryň o ýaşmagyňyzy indi o. Bah. Diýim ýöne. Ýaşmakly gelniň ballydygy ýurtda galmandyr oň adyndan gürlemek. Özüniň agzam ba, özüniň dilem ba, özüniň telewideniýesam ba. Gürlesin-dä erkek bolsa. Çünki ýüzi ýok on ýaly gürlemäge. Özi bilip otyr öz eden ýalňyşyny häzir on ýaly edip gürlese menden beter başga guramalar jogap berýär oňa. Eý sen diýýär, nälegeý sen diýýär. Ýaşmaly aýmaly bolandyr. O. Ha? Biderek zada perežiwat etmesene agam. Hawa-la ýok. Ýok perežiwat edemok-la. Eden etsin perežiwat, eden etsin. Hawa, hökümediň bar-a, hökümediň şu ýaşmak, ýaşmagyny aýyrasym gelýär-laý meň esasy. Bular şu tagam hemme Esasy oçura wagtynda baraly adamsaz wakalar. Sil gelýär, sil gelýär ýaşmakda. Tupan turýar ýaşmakda. Başga bir erbet ölüm pajygaly on adam, 20 adam ölüp durýar zatlar bolýar. Büzmeýinde bomba atylýar, bir zat bolýar. Onýa zatlarda ýaşmakly. Hemme zatda ýaşmakly. Aý Nura bir zat soraýynda bratok. Mhm. Şo çilim oçura durlanda näçe paçka alyp bildiňaý? Iki paçka. Meň oçurma geçip alanyňy bilýäňmi? Eý bilemok eý öň öň öňe geçdim eý ýöne. Öňe geçdim eý şonda men. Baryp oklap. A bardym welin dur eken-dä ha-ola. Onuň Ýaňky Gije birde gidip iki paçka alyp öldüňmi? Aý. Utanýanam diýip aýtdymam eý men şu ýaşymda diýdim şeýdip durman bir. Ondan oňa aýtdym men eý diýdim bir interesni näme saklap dursuň diýdim welin Aý şeýle talpa dur-da adamlar o kömelek ýalak bolup biri nobat ýok zat ýok welin aý diýýä boluň diýýä iki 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 nobat boluň diýýä iki setir boluň diýýä onnoň diýýä goýberjek diýýär ara onuň. Seret muňa bratok. Şuňa seret. Baryp zat edip şeýdip girdim onsoň. Iki paçka üçin. Otag otogar diýýär. Gaýratyň bolsa ýurduňa git-de çyk öňüne diýýär. Mundan öter nä depesinden aýagyny sallap oturjakmy? Hawa, gaýratyň bolsa ýurduňa git-de çyk öňüne diýýär. Men men gaýratly, men gaýratly, ýöne o hökümediň gaýratly däl. O bigaýrat ol. Ol ol namart oýun oýnaýar. Ol maşgalasyna, hossaryna degip oýnaýar. O bigaýrat. Men men gaýratlydyryn. Hökümediňiz bigaýratdyr men size aýdaýyn. Biz gaýratlydyrys. Nur aga. Çykyp aýdýandyrys. Ol gitýär, oň muň garyndaşyna degýär, oňa degýär, muňa degýär. O bigaýrat. Kanun boýunça hereket Haý eder. Nur aga. Eşitýäňmi? Hawa. Bellak, bellak goý oçuryň soňy Ýagmyr Berdiýew eken. Şeýlemi? Oçuryň. Hawa ana. Berdiýew. Hany göreýin Ýagmyr Berdiýew. Ýagmyr Berdiýew. Iň soňky adam sende. Hawa, siz ýalylaryňam-a nobatyňyz düzülýändir öz ahyry. Sizem-ä gözden çykmaly-a däl bu gidişi bilen. Yska, sikiň agzyňa sokaryn ony. Ýagmyr Berdiýew saňa-da degişli. Aý bu aşakdan jöw-jöw edýärler näme etsin. Jöw-jöw eder gürrüň. Han 70 87. Han 70 87. Saňa şoň dwaždysy. Bular bara, bular bara nemede pikir etdiler Nury ýalňyzdyr öýtdüler hä bular pikir etdiler Nury ýalňyz. Gel gel sen ýalyň agzyna bermek üçin gitmen-ä men şu ýerlerden öň nä günlük bilen geldim. Bular bara indi wizanama ýatyrýalar diýýäraý türk türk Türkiýe tarapy Türkmenistana isleglerini indi Türkmenistan bilenem arasy bozuk bolmaly ki aý bozuk bolsun bolmasyn türkmen halkyna etmeli. Ýagmyr Berdiýew sen niresinden Türkmenistanyň haýsy künjeginden sen? Haýsy ak şäherinden sen Ýagmyr Berdiýew. Erkek bolsaň gel Türkmenistan diýýä. Men şo taýda wagtym nä ejeň gözüň kördümi? Ýüzüňi aç diýe sen ýala ýüzümi açman-a men o. Ýo bolýa atam bular bular bulara bara özlerine gel ýüzüňi aç diýseň açyp bilmez özlerinde olar ýaly gaýratam ýokdur. Şeýle-de beýleki ýüzüni açanlary men tanatdym ikiýüzlüleri lisemerleri. Bir garyp bende öldi, öldürildi. Henizem şol adamlar bu arada şu Kaka etrabynyň nemeleri henizem şu postunda işläp ýörler watandaşlar. Şu polisiýalar bar-a Muhammet Nur agaň jenaýatkärleri. Ana muňa wideo çekmezler. Muny görmezler. Bularyň Ejize ganym nemedigini şu taýdan hem görse bolýar, bigaýratdygyny, namartdygyny. Çünki mert bolsady, mert ol Waropskoý durmuşda-da ýok. Durmuşynda-da ýok muny ýaly zat bar. Bir minut garaşaýyn. Guwanç Gökjaýew beý, diňle Ataşka, sen Nur aga bilen gürleş gerek bolsa diýýär. Özi okap bilýär, näden bolup otyrsyňaý diýýär. Näden bolup otyrkamaý men şu wagt? Görünýänmi? Hawa. Näden bolup otyrsyň? Normal hawa. Indi birazjyk bulam gahar gelýär-de watandaşlar şuny ýazýanlara, güjüklere Ýeri gelýär meň özüm jogap bermeli bolýan onnoň ýeri gelýär. Birazajyk bularam bilmeli watandaşlar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýipdir? Duşmanlara duşmanlaryň özleriniň ulanýan ýaragy bilen gaýtargy beriň diýipdir. Ýani bizem şeýtmesek bolanok ýeri gelende. Duşmanyň ulanýan ýaragy bilden aşak urmakmy? Ýeri gelende Ugražat etmekmi, ýeri gelende. Wideo çekmekmi? Bizem şolaň özleri ýaly bolmaly watandaşlar. Şuňa Bolanok näme bolmaz. diýsem kamil men? Ýöne şeýdip gidip Nur oturýas aga. bolanok. Şuňa näme diýsem kamil men seret. Näme diýäreý keşf et deýiz diýýäm, näme diýäreý? Ataş Keşf et syçak diýä, deýiz. näme diýmeli indi men şuňa? Ýa eý. Olary kelläňem atma. Nury sen ýaly mowsuryň watany ýokdur. Hawa, siziň watanyňyz bar-a tüweleme. Ýaşaberiň şo taýda bagtyýar durmuşda. Bu arada Arkadaglary Arkadag klubdan gelen puluny alagadan kitaphana sowaýdylaý ony. Özä ýetimlere diýip beriň diýip berdi ony futbolyň kubogy gazananlar Arkadag klubuň özi. Ýetimler bar-a Arkadag fonduna geçireli diýdiler welin. Onda o taýda pul kändir-dä Gurbanguly ýa öz hapa pullaryňy akladyňmy o taýyny Gurbanguly? Hä? Gurbanguly o öz kir Ýöne pullaňy aklamak üçin o fondy ulanýaňmy? Şoň üçin o taýda pul kän bolany üçin o taýyk goşmadyňmy danym? Indi hossarlara ýetim çagalara hossar çykmak üçin açylan fonda salmadyň o puly. Onda ýetim çagalara hossar çyk onda. Ony onam-a görkezeňok. Ynha bir giden watandaşlarymyz daşary ýurtlarda çagalary üçin Operasiýa üçin pul sorap ýören haýsy wideo çekip. E etda hossar çykda çagalar üçin bir etda. Aý bular bara. E bular bara distwitilno predatyl. Şu Gurbangulyny gollaýanlaram predatyl, Gurbangulam predatyl. Imенно şuňa gollaýan adamlaryň hemmesem predatyl. Men saňa aýdaýyn, watanyny satan adamlar hakykatdanam halk duşmanlary ýurduň içinde gezip ýör gördüňiz dämi adamlar. Halkyny satan adamlar ýurduny satan adamlar ýurduň içinde gezip ýör. Biz ýaly patriotlaram görgüli daşary ýurtdan häzirlikçe çykyşlar edýär bara. Arzuw edip geçersiňiz dogan. Siz arzuw edip geçersiňiz. Ýöne siz bara öz soňuňyzy soňuňyzy pikir ediňsene öz soňuňyzy. Türkmen halky bir gün aýaga galaýsa näme boljagyňyzy pikir ediňsene siz biz dälde. Siziň o men owadan depäňize-de sygmaýan zadyňyza-da nesip bolsa halk gelýär o taýy. Men nirä äkitseňiz şo taý halk barar enşalla. Nesip bolsa halk düşünip otyr meniň näme üçin näme goýanymy, näme edenimi. Hawa. Näme goýup, näme edip oturanymy. Arkamda sag bolsun. Halkyň hiç pikiri üýtgänok. Içimizdäki iki-üç sany hameleonyň ýüzi açyldy. Galan zatdan, galan zatdan Türkmen ogly seni täzeden alaýynmy? Tapyp bilemok. Doňýaňmy nämemi internediň gowy dälä. Saňa itler üýrýä boş ber diýýä. Tizräk halk aýaga galsyn garaşýas. Ikisimiň aňyrsynda hiç aýdyp bileňzok diýýä. Aý bizä ikisimiň aňyrsynda bolsak Gurbangulyň halkyň arasynada ma çykyp bilenok areý. Gurbangulyň. Eý ýekeje gezek halk bilen duş Şon ýeri barmy? Ýönekeý watandaş bilen, bir köne köne küşülje gezip ýören daýhan bilen duşan ýekeje suraty barmy Gurbangulyň? Hä? Gurbangulyň seň-ow ahraniksiz zatsyz halk bilen duşuşybam-a bilenok. Ol ýurduň içinde özem. O nähili bolýar-a ýurduň içinde bolup sen bir ýurduň baştutany bolup özüňe milli lider diýen bolup owal şonada halk bilen duşup bileňok. Mara gelýär diýseler bir gün öňünden ýoly ýapýarlar. Lebaba gelýär diýseler iki gün öňünden ýoly ýapýarlar gorkujyndan. A näme üçin? Hä? A näme üçin beýleki döwletleriň liderleri duşýar danym siziňki duşup bilenogaý? Siziň gollaýan arka pideriňiz. Milli pideriňiz. Gorkýar çünki halk bilen duşmana. Halk bilen duşmana gorkýar. Halkdan biri bir edäýermikä diýip. Özem bilip otyr özüniň ýalňyşyny, özüni ýigrenýändigini özem bilip otyr. Siz ony bärde TikTokda, kommentariýada gorajak bolýaňyz. Gelip ýüzüňizi açybam-a gorap bileňzok arkadagyňyzy. Iň bärkisi. Şu güne çenli näçe müň sagat efir açdyk. Gelip arkadagyňyzy ýüzüňizi açyp goraň diýdik. Birki sany adam çykdy. Olaram häzir gelýän diýip-de gaçyp gitdiler. Bira Aşgabatda diýdi, bir nomer ba gezip ýör diýdi, häzir görkezýän diýip-de gaçyp gitdi. Henizem garaşyp otyr şoň ara, entägem gelenok şol. Oňam suratynam aldym-da goýdum, ine tanaň diýdim däni. Meň tagam maksadym şolar ýaly adamlary tanatmak. Ýurduň içindäki dönükleri tanatmak. Halk duşmanlaryny tanatmak. Men şu wagt bar nemäni beýläk öwürdim çünki çilim çekip otyryn hany bize bilýäňiz-ä sähel bir zat bolsa žaloba edýärler-de. Şondan. Şu ýerde arkada kim gorap ýüzüni açyp gürläp bilýär alaýda Nury aga diýýär. Ýok, ýok. Ýusup, Ýusup Aziz, ýok olar ýaly. Ýekeje adamam ýok şony gorap bilýän. Şulaň birinem ertirki gün şu hökümet narýadyny tabşyrýar-a halk sistem üýtgeýär palibomu. Berdimuhamedowlarda galanok watandaşlar. Eýläk ýatsyn, beýläk ýatsyn bir gün nokat goýulýar şu zatlara. Ýöne şondan soň şulaň birinem tapaňok watandaşlar. Men aýdaýyn. Hawa. Narýad garawul tabşyrýarmy ýa nobatçyny? Nobatçyny tabşyrýar. Hawa, başynda duran nobatçyny aýyrýarlar danym geçäý sen diýýär-de, senden bizar bolduk diýýär sen. Nobatçylygyňy oňarmadyň diýýär danymjyk ýerine halkyň özi saýlaýar onsoň özüne gerek adamsyny. Ýok, ýüzüni açyp bilenoklar-a watandaşlar. Bular özlerem bilýärler öz gepleýän sözleriniň ýalandygyny. Bular aňardan Milli howpsuzlygyň, Içeri işler ministrligiň, MWD-niň buýruklary bilen hereket edýärler. Çünki MWD-niň başyndaky Hydyrow-a uje baja boldular, neme, guda boldular. Kerimgulyň gyzyny ýaňky içeri işler ministri Hydyrowyň ogluna berdiler. Kerimgulyň rodnoý gyz jigisi bar, şony berdiler. Olam Kerimguly bilen o gyzam Gurbangulyň ýene bir ogly bar, adyny bilemok şu wagt. Peredozadan öldi. Peredozadan öldi watandaşlar şol. Artykmaç dozadan öldi şol. Toýa çagyrdylarmy? He. Maňa şulaň bara hiç zadam gerek däl-de şu haramzadalar türkmeniň başyndan türkmeniň başyndan aman gitseler aýyrsak şondan uly toý ýok maňa. Hany iň uly toý şol. Janan söz ýokdur saňa. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Gowmysyň agam janyň sagmy hemmäňiz. Gowmysyňyz? Hudaýa şükür. Elhamdülillah oňa şükür agam oňa. Tüweleme maşallah. Nähili gitýär agam? Aýdyp otur. Aýdyp otur. Eý menem bir näçe däne zada deginjek bolýyn şul konsolosluklary daşary ýurtdaky konsolosluklary Türkmenistanyň pasolstwam diýýärler näme diýýär agam bekarlyk belgesi bolsun ine dogum belgesi bolsun bu zatlary halletmejek bolsa Konsoloslyk daşary ýurtda açmaň näme faýdasy bar agam. Nury agam. Men häzir geldim. Men häzir geldim bir mut. Hä. Türkmen ogly, oňat haýdap ýörme. Oňat şükür oňat. Gowumysyň? Türkmen ogly, ol bara näme Goý, Allaha däl. Allah gowluk bersin agam. Hemişe gowy boluň. Konsulluklara eli bagly. Eli bagly. Daşary işler ministrligi Daşary işler Serdardan alýar buýrugy. Bir pandemiýada 2 ýyl bolanda Hawa. Soňam bu Soňam bu soňky döwürde bir neme baýrak basypdyr. Bu baýragy-da şol Arkadagy zady basdyran nemeleň bul politikacylaň we žurnalistleň şolara hylap gepleýänleň adyny garaltjak bolup eden işi. Biz Türkmenistanyň baýragyna saýgy duýýas. Türkmenistanyň baýragy biziň Şo sebeplem biziň adymyzy hiç kim garaldy bilmeýär. Hatda meňe-de bir näçe däne mesaj geldi. Sen hany katylýaň politikacysyn. Men pes durmaýan. Her türli adaletin sesini haksyzlyga karşy mücadelem bolsa her wagtam meňki badyr. Şo ýüzden Haýda birini blok edeýin bir munt. Sögýänler blok edýär. Meňe jaň etýärler. Meňe ýüzüme garaldy bilmeýärler biziň ýüzümizi hiç kim. Sesim gelýärmi agam? Gelýär gelýär. Meňe jaň etýärler. Şuny bir ýapaýyn agam men. Bah. Nähili boldaý bu durmuş? Soňam bu aýyň şu önümizde şul aýyň bolmasy gerek ýa önümizdäki altynjy aýyň 260 kişi Türkmenistandan Suudi Arabystana alyp gitýärmiş Arkadag serdarlary. Bul Suudi Arabystana alyp gitýän bul ýaşululary kimiň puly bilen alyp gitýär? Bul döwletiň, milletiň, garyplaň puly dälmi bul Arabystana alyp gitýän puly? Bu pul ýani dowalgazdan, Amyderýadan çykan petrolyň puly dämi? Bul millete sen bermelä. Näçe däne meriz, keseller bar Türkmenistanyň içinde ýoksuzlar bar. Sen bulara ber. Onam Arabystana alyp giden kişilerem kim? Tabi agyrlygy Aşgabatdan, agyrlygy Aşgabatdan şol Arkadagym, Serdarym diýenleri Suudi Arabystana alyp gitýär. Bul Arabystana Abbas gitmesi men senden zat soramok. Bi Suudi Arabystana alyp gitýän bul kabul bolmaýar hajysy. Çünki haram pul bilen götürilýär. Milletiň puly bilen alyp gidilýär. Özüne tagzym etdirýär şolara-da kömek eden bolýar. Şu pillen meňe sesini çykarybilmeýän öwrenjiler bar. Rumeniýada okaýarlar, Belarussiýada okaýarlar. Işleri ýanyp dur. Amma biz diýýär aýdybilemzok diýýär. Çykybilemzok diýýär. Biz diýýär eger ki bir hareket çyksa diýýär. Ýani Türkmenistana diýýär eger bir neme çyksa diýýär biz birinjisi biz ylgajak diýýär. Her türli destek berjek diýýär. Öwrenjiler 19 20 ýaşlaryndaky täze daşary ýurda gelip demokrasini özgürligi gören Ýaşajyk oglanlar gyzlar diýä biz diýä zor kurtardyk diýä Türkmenistana gidesimiz gelrok diýä gitmeli etmesin sadaja paspordumyz degişmesi üçin diýä bäş ýyl soň diýä tört ýyl soň gidäýmesek diýä gitmeli etmesin diýä näme üçin şul çagajyklar ýaşlar gitmek islälok Türkmenistana näme üçin daşary ýurtda işlemek okamak isleýä Bir düşünip görseňiz watandaşlar egerki bar ýa bir dem alyp bir düşünip görüň ýa daşary ýurda çykmaýanlaňyz ýa çykypda arkadagyňyz ýene-de ýalakalyk etýänleňiz düşünip görüň gowy. Ne özgürlik bar ne ifade özgürligi bar ne. basyn özgürligi bar, ne telewizion özgürligi bar, ne din özgürligi bar. Şu bilen ine köp kişi ýaglyk daňy bilerok. Kellesi açyk. Biz diýýär ýaglyk daňysak diýýär wahabi ilan eder diýýär. Bizi diýýär süleýmanjy bolarak ilan ederler diýýär. Ka sen molla bolupsyň, ol bolupsyň. Şul näme näme açydan boldy? Owalky 20 ýyl owal näme üçin bu ýokdy? Şeriaty-da ortadan galdyrdy. Biziň türkmen şeriatymyz bardy. Illäki biziň şeriatymyzam boljakdyr. Ama şony galdyrdy ortalykdan. Özgürlik ýok. Şuny Seň sesiň ýaňlanýar türkmen Şuny diňläň watandaşlar. Saraysyz başkan tam adı Jose Alberto Mujica Cordano. Biz onu Jose Mujica olarak tanıyoruz. Hatta biz onu dünyanın en fakir devlet başkanı olarak biliyoruz. 20 Mayıs 1935 Montevideo, Uruguay doğumlu sosyalist 2009 başkanlık seçimlerinde Uruguay devlet başkanı oldu. 2010 yılında göreve başladı. 2015 yılına kadar görevini sürdürdü. Başkan seçildikten sonra başkanlık sarayına taşınmayı reddedip 2012 yılında başkanlık sarayını evsizler için sığınma evi yaptı. Devlet başkanı halkının nasıl yaşadığını görmeli diyordu. Aylık maaşı 12 bin dolardı. Maaşının %90'ını hayır kurumlarına bağışladı. Dünyanın en fakir lideri olarak biliniyor. Tek mal varlığı 1987 model bir Volkswagen Beetle. Zengin olmak isteyen eninde sonunda ruhunu şeytana satar diyordu. Kirlenmenin tüketim medeniyetinin bir sonucu olduğunu, zengin olmak isteyen insanın eninde sonunda ruhunu şeytana satması gerektiğini, gerekeceğini düşünüyordu. Çağımızın hastalığı olan tüketimin bir örümcek ağı gibi hepimizi yakaladığına inanıyoruz. Mutluluğu bitmek bilmeyen bir iştahla bir şeyler satın almakta sanıyoruz. Böyle bir sistemde bozulmak çok kolay diyordu. Düşünceleriyle uyum içinde bir yaşam sürdü. Yani düşündüğü gibi yaşadı, yaşadığı gibi de düşündü. Dahası düşünceleriyle insanların hayatlarına dokundu. Yoksulluğu savunmuyorum, sadeliği savunuyorum. Gereksiz ihtiyaçlarla bir israf daha icat ettik. Sürekli almalısın ve atmalısın. Attığımızda ve aldığımızda boşa harcadığımız hayatlarımızdır aslında. Çünkü bir şeyi satın aldığımızda karşılığında para vermiyoruz. Verdiğimiz vaktimizdir. O parayı kazanmak için harcadığımız vaktimiz. Aradaki farksa yaşamı satın alamazsınız. Yaşam akıp gider. Hayatı boşa geçirmek, özgürlüğünü kaybetmek korkunç bir şeydir dedi Muhika. Zaman paradır, para da zamandır. Zamanınızı ne için harcadığınıza dikkat edin. Çünkü eninde sonunda harcadığınız sizin öz hakiki hayatınız. Adios. Görýäň watandaşlar näme diýýär. Biz diýýär aslynda pul sowamzok diýýär. Puluň garşylygyndaky şu sen şu pul gazanmak üçin haýatyňy geçirdiň-ä sen. Ömrüňi geçirdiň. Türkiýede zatda işlediň onda munda. Soňundanam şo pul pul bereňde aslynda sen şu ömrüňi berýäň. Maňa diýýärler, agam diýýär, bärde diýýär, puluň puluň bar bolsa ýaşaýaň, puluň bar bolsa hemme meseläni çözüp bolýar diýýärler. Siz puly bolgusyz emeli usul bilen ýasalan bökdençliklere töleýäňiz. O töleýän puluňyzam aslynda siziň haýatyňyz, siziň durmuşyňyz, siziň ömrüňiz. Siz posolstwa bir iş etdirjek bolaňyzda berýäňizmi puly artykmaç? Pylança ýüz dollar, pylança müň dollar. Siziň ömrüňiz şol. Siz şo puly gazanmak üçin näçe wagtyňyzy berdiňiz? Düşünýäňizmi? Ine, bar eken-ä prezident şu zatlara düşünip, şu zatlara aýlygy 12 müň dollar eken, 90 göteriminem bagyş edýär diýýär haýyr kurumlara. Gurbangulynyň öz aýlygyny bagyş edenini gördüňizmi? Diňe almany bilýär şeýdip, almany, almany. Beren ýerini görmersiňiz. Gaýtam haýyr, haýyr kurumlaryna berdi düýn Arkadag kluby. Özüniň gazanan birinji ýer alany üçin berlen bir million dollary ýetim çagalara howandarlyk çykmak üçin Arkadag fonduna bereli diýse bu gitdi kitaphana berdi o puly. Kitaphana sowdy. Kitaphana nämä gerek? Ynha kitaphana internet. Näme sorasaň bar internetde. Kitaphana ol bir wagtlar internediň ýok döwürlerinde gerekdi. Indi hemme zat kitaplaram hemme zat internetde bar. Bu gitdi bir million dollary şu çagalara şu çagalara bereliň şolaň jany sag bolsun diýip berlen pulam aldyda kitaphanaň gurluşygyna sowjak diýdä. Kitaphanany özüň öz kisäňden çykarda başga ýerden çykaryp ber. Saňa berlen puly sen aldyň gitdiň kitaphana sowduň. Sportdan gazanylan zady sporta-da sowmadyň. Ne çagalara ýetim çagalaryň howandarlygyna-da sowmadyň gitdiň dänim kitaphanaň gurluşygyna diýip. O kitaphananam men bilýän häzir siz nädip gurýaňyz. 2 million dollara gurulýan bolsa häzir 20 milliona gurýaňyz siz. Şeýdibem o 1 million dollaram huu howa bolup gidýär içinde. Hawa. Indi indi Arkadag futbol komandasynyň çempion bolanyny görmersiňiz indi. Höwesleri gaçdy çünki bizä bir zada diýip berdik, ony başga zada sowdy. Ýa şu futbol komandaň özünde duranam bolsa gowy bordy bara. Futbolistlerine paýlanam bolsa hersine 20 müň dollardan maşgalasyna ullakan kömekdi. Has höwes bilen belki ýaryşlara giderdi. Olam bolmady. 1000 dollarjyk beripdirler her bir futboliste diňe. 1000 dollarjyk. Bulam bir zady dogurlaýar. Gurbangulynyň biziň halkymyz mes bolmasyn. Nämesi ýetenok? Hawa. Garnyny zordan doýursyn diýen ýaly sözler aýtdylar diýdik-ä. Şony dogurlaýar watandaşlar. Şo sözi dogurlaýar bulam. Hawa, ata-babalarymyz näme, kösenç görmedimi? Kösenç görseler, görsünler, gaýtam şeýdip gelsinler diýip, ho mejlisiň zalynda gürlän-ä bu zatlar. Menem bilýän dollaryň 20 manatdygyny, zatlaryň gymmatdygyny diýip. Görýäňizmi watandaşlar, ynha Gurbangulyň şul aýdan sözlemimizi ýene bir sapar tassyklady. Gitdi dänim, ýok gerekmejek kitaphanamyşyn. Ha barana Maryň kitaphanasyna häzir gidiňde baryň edil häzir. Ýa-da ertir baryň, birigün baryň, ol Altybazar ekende. Birinji gün baryň hany. Kitaphanalar boş ýatyr, hiç kime-de gerek däl. Kime gerek kitaphana şu wagt? Internetden gözläp alýaň tagam näme gerek bolsa. O. Meniň ha näme türkmeniň boýlary, tireleri gerek boldy, ýazdym, çykdy. Internetde hemme zat bar. PDF 30 näçe sahypa. Internet bar-a bu wagt. Giden bolup kitaphana ugra. Waý Allajan, waý waý şu Gurbangulyny ýatlasam bagrym dagyn ýanaýýar-aý. Kitap okasynmy, işlesinmi? Dogry aýdýaň, näme etsin? Tagam işlände gününi zordan görüp ber. Kitaba wagt barmaý türkmeniň. Işlände garnyny doýuryp bilenok, ol aýdan ol aýa geçirinip bilenok entek işlände. Boş ýerleri harjaýarlar, boş ýerleri sowýarlar. Arkadag klubam çykdylar. Arkadagly Serdarymyz sport bilen diňe öňe diýip aýdym aýtdylar. Sport bilen diýmäň, aýryň o aýdymyňyzam, öwrüň. Neme bilen diýiň? Kitaphana bilen diýiň. Ýa. Sanly ulgam arkaly kämil bilim Bazar Amanow adyndaky döwlet çagalar kitaphanasynyň täze binasynyň gurluşygyny gönükdirmek barada karar. Olam täze binasyna how. Öňem bar eken Bazar Amanow adyndaky kitaphana ozalam bar eken watandaşlar. Şonuň täze binasyna diýýär. Oba we etrap şäherli şäherçeleriň ýollary üçinem-ä diýmediň belki. Bolýa şoňa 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 etseňem ýene bir bor diýjekdäraý. Puly ýokdur görgüliň. Puly ýokdur şulaň bara hany bolýa şu oba şäherlere siňdiripdir. Pul ýokdur-la indi biz gaznasynam bilemzok-da diýjek. Onam diýmedä, gitdi-dä inim Bazar Amanow adyndaky kitaphanaň täze binasyna harçlamagy dogry bildik. Ara geldi. Bi döwlet çagalar kitaphanasynyň täze binasynyň gurluşygyny gönükdirmek barada karara geldi. Bi döwrebap kitaphana ýaş nesliň sanly ulgam. Ejeňi şu gürlemäýdä gaýrat et. Gürlemesene sen bir barada oň ýigrenýän ozal sesiň gursun nejis. Sypatyň başyň iýsin bara. Myrryhym atlanýar şul adamyny görsemle. Ewa kommentariýa ýokla ýo. Biriňiz ýapdyňyzmy ýa kommentariýalary? Bir zat-a barlaý şoňa. Ýo beýtmäň nastroýka kommentariýew razrişit kommentariýew men açdym ýo ýapmaňaý kommentariýany. Näme üçin Mary futbolistleri utanok sebäp näme diýýä. Sebäbi Arkadag fond Arkadag olaň arkasynda durýa. Hawa. Bolmasa Merw ba, Nebitçi ba, futbol komandalar kän-ä. Ýa deňlik ýok-ow watandaşlar, bir gürleseler aýtjak zatlar kändir häzir olaň welin biz içindäki zatlary bilmämizsoň. Olar gürlänok-da. Şu E men bir zat aýdaýynmy adamlar? Şu nämeden utulsak utulýas bilýäňizmi nämeden utulýas? Iň erbet utulýan ýerimiz şu gürlämzok şondan utulýas. Men size aýdaýyn. Şu gürlämzok. Ana şo taýdan utulýas biz. Meniň-ä bar-a YouTube'daky goýan neme sagatlarym bar, her bir TikTok'da e-, eden efirlerimiň sagatlaryny öl ölçeseň bilemok näçe ýüz müň sagada bolandyr ol. Intäk muňa goýulmadyklar bar. Ýedi sagat, sekiz sagat oturylyp, ýöne ýutuba goýulmadyk efirlerimem bar mundan başgary. Alyp ýetişmedigim bar. Aljak bolumda tiktogyň bermedigi bar. Aşipka berdi näçe wagtlap. Her kim men ýaly göreşse bar-a ýurt düzelýär-ow. Watandaşlar. Her kim şular ýaly edip göreşse ýurt düzelýär. Ýöne edemzok, edemzok, edemzok. Bilemok näme üçin üç günlük dünýede ýaşaýas hamana baky gelen ýaly gorkýas. Hawa. Bogaty тоже umiraýt bratani. Bogaty тоже umiraýt. Baýlaram ölýär şu dünýeden adamlar. Baýlaram ölýär şu dünýeden. Puluň bolsaňam ölýäň şu dünýeden how. Alyp galyp bilse Gurbanguly öz ejesi bilen kakasyny alyp galardyda how. Alyp galybildimi? Onda nämeden gorkýaňyz how adamlar? Ýa reanimasiýada ýatyp özüňden giden wagtyň gürlesem diýip saklaýaňyzmy? Şo wagt gürlemekçimisiňiz özüňizden giden wagtyňyz? Ýa tabytda şeýdip egninde äkidip barýarkalar mazaryga şonda aýdyp galjakmy? Şonda aýdaýsam diýýäňizmi? Şonda aýdan, onda-da aýdybilmeýäňiz siz. O adama kitabyňyz ýapylýar. Haçan aýtma göz öňünde tutýaňyz? Mazara girmäne göz öňüne alýaňyz, özüňiz asmana göz öňüne alýaňyz, ýöne şu zatlary aýtmaga göreşip, göreşip ölüp gitmegi welin göz öňüne alaňzok. Göreşip öleliň öljegem bolsak. Ol ýene Allaň işi. Men size aýdaýyn, men şu Gurbangulyň, Serdaryň hemmesinden uzak ýaşajagymy aýdaýyn watandaşlar. Alla uly söze toba. Allaň men şulardan uzak ýaşajagymy aýdaýyn bara. O siziň nobat ýazdyk, nobatda sen bar, O Allaň elinde aga, seň eliňde däl aga. O Allaň elinde. O meni şu ýola çykaranam Alla. Göreşdirýänem Alla. An prezidenti saýlan Alla diýýän bolsaňyz, bizem şu ýola çykaran Alla. Ýüregimize beripdir diýmek. Ýöre ýa golum sen gorkma arkaýyn bol arkaňda men bar diýipdir. Bizem şony duýupdyrys. Hawa. Eger bular ýaly zalymlyklar etmedik bolsady, menem çykmazdym, mende-de wyždan bar-how. Töhmet atyp oturmany halamok. Töhmet atmaýanam. Wyždan bar. Edeni dogry, gowy eden zatlaryny gowy diýen ýerimizem bar. Hawa. Ýöne gowy eden zatlaryny ol başda geläýen wagtlar etdi. Ondan soň goýdy. Mysal üçin Türkmenbaşy gelende öňünden çagalar çykarýardylar. Sowuk diýmän, ýene diýmän wyždansyzlar. Şo wagtky döwrüň wyždansyzlary sowuk diýmän çykarýardylar. Hatda bir gezek Türkmenbaşyň özem negsi agaryp, Eý, geýdiriň bulara kurtkalary, üşeýändir-ä bular diýdi. Üç sagat, bäş sagat gelmezinden alty sagat öňünden ýolda daňyp goýýarlar, žiwoý koridor ýasaýarlar. Başlarda etdi. Häzir ýöne özi ýene edip otyr şu zatlary. Häzir indi ýene özi Türkmenbaşydan beter bolup başlady. Akyl-huşy gidip başlady. Öňki on sany, on bir sany post goýan bolsa. welaýatlaryň arasynda. Mardan Aşgabada geljek bolsaň 11 sany post bardy. Bu wagtky post goýmady. Aşgabadyň serhedinden ýapyp taşlady. Gireňok diýdi. Bulam ýene seret ömrüniň soňuna üýtgäp urýarlar bulaň hemmesem. Hemmesem ömrüniň soňuna dogry üýtgäp urýarlar. Başda ýokdy bular ýaly zat. Indi indi belli bir wagt geçdi welin Ine Türkmenbaşyň eden gadagançylyklaryny bulam edip başlady. Ol post goýan bolsa bul Aşgabada wapşe girmesiz etdi. Onda nämede bolsa postlardan geçip geçip gelip bolýardy Aşgabada. Munda indi gelibem bolanok, giribem bolanok. Hawa. Baýdagy näme üçin basgyladyň? Gel gel ýuwaş gelniň ballyzy. Gel efire. Ýüzüň açyk gel. Ýuwaş gelniň ballyzy. Senem ýuwaş gelinmi ýa ýüzüňi açyp bilýäňmi Döwletjan? Assalamualaikum. Waleýkim salam, gowumysyňyz? Ýüzüňi açyp gürleşip bilýärsiň dost. Ýok, şo baýdagy näme üçin basgyladyňyz, şony sorajak boldum-da. 913 sany podpisçiň bar eken. Kameranam açaýyn diýseň açyp bilýäň. Saňa bir sorag berjek onda. Näme üçin şu zatlary Gurbangulyň özi, hökümediň özi gürlänokda siz gürleýäňiz? Näme üçin özi hökümet bolup, bir ýurduň baştutany bolup, näme üçin bir agyz bir kelam gürlemediler? Ýazgarmadylar ýa-da. Soň pikir et olam. Baýdak o ýurduň milli zady olam. Meniň öňüm, meniň öňüm o zatlar meň işim. Saňa sorag berdim, sen soraga jogap ber. Näme üçin Türkmenistan hökümedinden ýekeje resmi adam şu zatlar barada ne internet saýdynda, ne türkmen portalynda, ne başga bir ýerde jogap bermediler. Nämä gaçyp gitdiň? Aý ýok-laý, bolýa men gideýin-ä. Ýöne şo baýdagy basgylaň sebäbini bilesim geldi-laý. O ýurduň milli zady-a ol. Ol prezident gelmäkä-de bar zad-a ol. Bolýa şo hökümet ýuwaş gelin nänim sen ola ýuwaş geliniň ballyzymy ýurjusymy ol ýaşmaň aşagyndan gürläp bilenokda saňa aýt diýdilermi. Ýok meň olar bilen dahyl ýerim ýok men obşman soraýanlaý. Ýo bolýa näme üçin onda näme üçin onda ýo sen goňşulaňa zadyňa oturmana gitseň baýdakly gidýäňmi baýdakly baryp sen baýdagyňy dikýäň olam baýdagyny dikýä şeýdip oturyp duşýaňmy ýa-da şu baýdagy iň köp şolar ulanýamy. Iň köp şolar ulanýan bolsa näme üçin şolar şo zady jogap bermediler şu güne çenli? Baram size zat düşündirip bolmaýalaý. Ýok sen soragyma jogap berdä how men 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 mende bir logika ýatyr. Meňkide logika bar. Iň gowusy bar. Bir zadyň üstünden basýançaňyz gidiberiň agam. Soňundan ýitýäňizem welin, ýöne şo zadyň üstünden basýançaňyz gitýäňiz-de bir özüňizden toba edip goýaňzok şo zady. Palçym agam ertir näme bolýar aýdyp beräýdä Amerika bilen neme Hindistan bilen Pakistan urşa başlaýarmy ertir gün aýtsana agam ýaňy bir urşa başlan ýalak etdiler welin palçy bolsaň o zatlary aýdyp berjek. Ýok, size düşündirip bolmaýar. Rossiýa bilen Ukraina, Rossiýa bilen Ukraina haçan uruş gutarýar, ony aýdyp beräý bolýar, ony aýtsaňam bolýar. Palça sen tüweleme. Siz ýaly aktiwistlere düşündirip bolmaýar o zady wallay. Ýa soraga jogap beräý sen o sen düşündirjek bolmasana sen meň soragyma jogap ber sen maňa bir zat düşündirme aklyň kän bolsa malyňa dograp ber. Mende seňkiden artykmaç aklym özüme ýetýär Hudaýa şükür. Sen meň soraglaryma jogap ber, men senden akyl aljak bolýan şu beren jogabyňdan. Gaçyp gidýäňiz şeýdip. Hawa. Siziň siziň Şular ýalak edip gürleýşiňiz ýaly iň bolmanda şu hökümet näme üçin gürlänok? Näme üçin ýa ýazgarmady? Näme üçin maňa bir zatlar diýibilmedi? Çünki hökümediň özem bilýär öz aýbyny. Çünki baýdagy basgylan, onuň hakyky içindäki gymmatlyklaryny basgylan Gurbanguly welaýatlary kemsitmek bilen, milletparazlyk etmek bilen, ine edil häzir Aşgabatdan belläp otyr bütin welaýatlaryň Häkimlerini, prokurorlaryny ondan-mundan öz adamlaryny belläp otyr. Nä welaýatdakylar adam dämi? Hä? Ýa näme üçin ýurduň milli hazynasyny, ýerasty baýlyklary milli hazyna ol. Şo taýdan gelýän girdejileri näme üçin welaýatlara deň derejede ýatyrmady? Ýollarymyzy oňarmady. Aşgabat ýalak etmedi welaýatlary. Näme üçin etmedi? O başda Aşgabady şuny ýaly ak mramor edýär, näme üçin welaýatlar edenok diýemizlere. Aý bu taý biziň paýtagtymyz. Paýtagt gözel bolmaly. Hawa bir myhman gelende gözel bolmaly diýip. A siz gelen myhmana-da ma wiza bereňzok ony diýjek bolsaňyz. Myhmanam-a gelenok siz dünýäniň iň kyn wiza almak döwleti Türkmenistan. Iň kyny. O taýda-da ýalan, o gürrüňizem ýalan. Bolýa Aşgabady gözelleşdirdiňiz, indi Arkadaga geçdiňiz. Arkadag diýip bir şäher gurduňyz. Hawa, ony gutararsyňyz, ýene bir zat gurarsyňyz, Serdar diýip gurarsyňyz, ýene bir zat Kerimguly diýip gurarsyňyz. Gurarsyňyz-da gurarsyňyz, ýöne şol welaýata ýetmez. Welaýata, Mary welaýatyna, Balkana, Lebaba, Daşoguza ýetmez. Daşoguzyň daýyn ýolam zaýa ýoly. Daşoguzyň içi aňyrda dursun. Daşoguza gitmek üçin ýekeje ýol bar, şo ýolam zaýa. Akop, akanak çukanak. Näme olar adam dämi? Ýa olaryň göli ýokmy? Ýa olar çowdur bolany üçinmi göli ýok diýip olara hyzmat edeňizok onda? Hä? Çowdurlar bar. Owa olaryňam göl göl baýdagymyzda göli ýok-a çowdurlaryňky ýok-a dogry dälmi? Onda şoň üçin onda olara hyzmat edeňizok-da onda. Onda diýmek men dogry edipdirin. Men çowdurlaň ýanynda bolupdyryn. Ýa başga bir giden tire-taýpalar bar. Alili, gökleň, olaňkam ýok. Änewli diýýär, men ýaňy sanadym 20 näçe sanak tire-taýpa bar eken-ä Türkmenistanda. Bular näme üçin onda agzaňzok? Hä? Olaryň näme üçin gölleri ýok? Onda şo gölleri bolmany üçin olara hyzmat edeňzok. A bolýa, gölleri ýoguňka indi gölleri ýok diýip edeňzok diýeli-le. A Maryňky bar, Lebabyňky bar. Näme üçin ony edeňzok? Ärsarlaňky bar, Saryklaňky bar. Ony näme üçin edeňzok onda? Hü? Näme üçin bir ärsary, bir saryk ýokary wezipelerde işlänok? Ýagny tutuş ärsaryň hemmesi Ikilikçi däldir-ä ho. Bardyr-a içinde zehinli adamlar. Ýa tutuş saryklar, ýa beýleki ýomut. Hiçsinem-ä goýaňyzok. Diňe Aşgabat belleýäňiz siz. Gökdepeden. Diýmek onda men dogry basypdyryn. Näme üçin hökümet şu zatlara kommentariý beribilmedi? Maňa bir zat düşündirjek bolýaňlaý ondanam. Sen meň soraglaryma jogap ber. Sen we sen ýalylar. Ondan soň gepleşeris. Hakykat hakykatdyr. Oň garşy Oň ýanynda bir adam dursun, oň garşysynda million adam dursun. Üýtgänok. Hakykaty Garyp aýdany bilenem, prezident aýdany bilenem üýtgänok. Men bir hakykaty aýdýan bolsam, men şony ýönekeý watandaş bolup aýdaýyn, ertirki gün men prezident bolup aýdaýyn, hakykat üýtgänok. Hakykat şo hakykat. Düşünýäňizmi? Hakykat hakykatdyr. We siz bu hakykatlara jogap berip bilmeýäňiz. Biriňizem tapylmaýaňyz. Ýüzüňizi aç diýýän şoň üçin, ýüzüňizem açmaýaňyz. Ertirki gün sizi tapmaýas çünki. Tutup urjak zadymyz ýok siz ýaly. Siz pikir etmäň, o maksatly däl. Men demokratiýa bolmagyny isleýän. Demokratiýalarda-da eger bir adam çykyp samsyk gürlese, samsyklygy üçin tanalmagyny isleýän. Akylly gürlese-de akyllylygy bilen tanalsyn. Demokratiýa şol. Ýöne şu samsyk gürleýän üçin-de, şu gürlänligi üçinem halkyň tanamagyny isleýän. Indiki sapar şol adam samsyk gürlemejek bolup oýlanar. Wagtyny kitap okamak bilen, başga zatlar bilen, internetlerden öwrenmek bilen geçirer. Özüni ösdürer zato. Eý men öňki sapara üstümden tutuş halk güldi, indi bir üstümden güldürmäýin özümi diýip okarsyňyz bir zady. Ana olam ýene peýda. Olam ýene size peýda. Ýöne samsyk gürleseňiz gürläň, zyýany ýok. Ýüzüňizi açyk gürläň ki ertirki gün siz sizi halk tanasyn. Hudaýa şükür meniň eden işimde men her wagtam arkasynda. Men her wagtam arkasynda. Düýnki nemede-de men milli duýgusy bolan adamlardan ötünç soradym. Kim olar bilýäňizmi? Şu zatlara, adalatsyzlyklara garşy durýan, dogra dogry, ýalňyşa ýalňyş diýýän adamlar. Olar, olar üçin aýtdym men ony. Ikiýüzli adamlar üçin aýtmadym diýdim. Ikiýüzli adamlar diýdim. Nädip tanamaly bilýäňizmi diýdim. Şular ýaly zatlarda-da wideo çekmezler diýdim. To ýest men bu haramzada o ýallakylardan ötünç soran adam däl, soramaýanam. Çünki men sözümiň arkasynda we eden işimi pikirlenip edýän. Ikiýüzli adamlar halk üçin, adamlar üçin hiç haçan wideo çekmeýär. Hökümete garşy çekerler, ýallakalap çekerler, Owa. Eglip çekerler. Ýöne ol adamlar hem hiç haçan gowlukda ýatlanmaýar. Kim şu wagt Onjuk Musaýewi gowlukda ýatlaýar? Kim Gözel Şagulyýewany gowlukda ýatlar öýdýäň? Kimiň ýadyna gelýär şu Gözel Şagulyýewa? Ýallakylyk diýlende Gözel Şagulyýewa, Jemal Saparowa. We Onjuk Musaýewler ýadymyza gelenokmy? Taryhda şeýdip adyňyz galsa gowumy? Hü? Taryhda şu Onjuk Musaýew, Ganjyk Musaýew diýýärler oňa. Gözel Şagulyýewa, Jemal Saparowa şular gowulykda ýatlanýarlarmy adamlar? Ýok. Ana demokratiýaň gowy tarapam şol. Samsyk gürlän, ýallaka gürlänem tanalýar. Bular özleriniň gara nebisleri üçin, Özleriniň şahsy bähbitleri üçin halky satan adamlar. Gazanjy halkdan etdiler. Halkyň üsti bilen etdiler. Toýlara gitdiler, märekä gitdiler, şeýdip pul aldylar. Halkyň arkasy bilen aldylar. Halkam satdylar. Şonuň üçinem bular diňe erbetlikde ýatlanýarlar. Hawa. Sögýänler siziňem özüňize gaýtsyn şo zatlar. Maňa hiç Eý şunça wideo çekdiňiz-eý bara. Şunça wideo çekdiňiz. Eý bir sanjak sakgalymyň gylynam agardyp bilmediňiz-eý bara. Menem-ä şu sakgalym agarsa kem görenimok welin. E bir sanjak sakgalym, indi şunça sakgaldan birjigini agardaýmaly dämi o iň bolmanda? Ýa saçymdan birjigini agartsaňyzam bolýar. Şunça wideo çekdiňiz, şunça ugražat etdiňiz, sökdüňiz. Saçymam agardyp bilmedi-ä olam. Çünki Hudaýa şükür durmuşyň manysyny azda-kände Düşünýän men. Dünýäň manysyna düşünýän. Hawa. Allajan meni siz ýaly haramzadalaryň elinde meň saçymam sakgalymam agardyp bilmeýäňiz siz. Size şolar ýalam diýýän zatlaryňyza üns beremok. Şolar ýaly. Şolar ýaly üns beremok. Çünki siz haksyz ýaly, siz ýalan. Siz siz prosto propaganda siziňki. Boş. Owa. Ol maňa hiç gylyma mymylladanok ol. Tak şto eden zadyňyz bolmaz. Allaň esgeri kändir, Allaň Size-de gije ýatmana rugsat bermez. Gijelerine. Basyrganyp turýansyňyz, hä? Hökümet režimi. Bir giden adamlary bigünä öldürenler. Neme diýýär-ä, adam öldürmek kyn däl diýýär. Esasy kyn ýeri şondan soň ýaşamak diýýär. Şo öldüreňden soň men size aýdaýyn, şu öldüren adamlaryňyzyň ruhlary sizi ýatyrýanam däldir bara gijelerine. Şoň üçin gijelerine ýatman diňe keýpde gezýärler. Ýegenleň, ýeneleň ol Kemal, Hažžyk, plastmas kelle. Eden zulumlaryňyz tagam sizi ýatyrýan däldir men size aýdaýyn. Siziň indi million dollaryňyz bolanda näme, siziň baýlygyňyz bolanda näme, sizi diňleýän ýoga indi. Siziň Şatlygyňyz ýok. Şu durmuşdan lezzet alýansyňyz öýdemok men. Şonça milliardlap puluňyz bolanda-da. Çünki pul bagt getirer diýip hasaplaýaňyz. Ýok, pul bagt getirenok. Haçanda gargyş bilen gelse o pul, o siziň kirli pullar siziň soňuňyzy getirýär. Başga zat edenok. Şoň üçin bir sany sogany şeýdip ýumruk bilen döwüp sogany iý çörek bilen ýöne halal iý. Esasy şonda lezzet. Maňa diýýärler ertirligi bolsa öýlänligi gaýgy diýip. Chicago Bulls maýka geýibilýäňizmi original? Hı? Maňa şeý diýip ýazýanlar. Eý ertirligi bolsa öýlänligi gaýgy diýip agzyny asly. Ynanmaýan bolsaňyz ynha görkezeýin NBA-iň maýkasy watandaşlar. Original. Geýibilýäňizmi? Şu maýka üçin Türkmenistanda belki bara bir aý işleýäňiz men size aýdaýyn. Ertirligi bolsa öýlänligi gaýgy diýip gürleýär. Öz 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 ertirligi öýlänligi gaýgy bolan adamlar diýýär ony. Hawa. Nuran futbolka da maňa ýardy diýýär. Aý, meňem telesta goroskopym. Tüýs. Hawa. Ök, öküz bolamsoň şu maýkam öküziň öküziň nemesi bilen süseýin-de şulary diýdim da şuňa. Maýka satdyňmy döwletiňi gotur diýýär. Näme döwletim men mundan öň aç ýatyrdym-da garnyňy doýurýardymy? Hü? Ýa işsiz ýatyrdym-da gel iş bar, iş bereýin diýýärdimi? Pul bermeseň iş aldylarmy? Hä? Döwletim mundan öň meň näme Kryşam uçanda kryşamy gelip ýamap berdimi? Näme etdi döwletim eý maňa? Zaýbal etdiňiz-eý şu döwletini satdyň, döwlet satdyň. Eý siz ýallakylamagy, Gurbangula tagzym etmegi döwlete bolan söýgi diýip hasaplaýan bolsaňyz ýalňyşýaňyz-eý, ýallakylar. Oňa ýallakylyk diýilýär oňa. Her zadyň öz ady bar. Men ýallakylyk ömürem eden zadym däl, halamogam, şony edýänem halamok. Ýallakylyk diýilýän zady. Başarýan bolsadym, men Marynyň men diýen baýlarynda işledim. Şolaryňam ýüzüne diýen adam men. Git ynanmaýan bolsaňyz Marhaba Maksatdan soraýyň Nury nähili oglandy diýiň däni. Sende işlän wagty. Sözüni gaýgyrman diýýän oglandymy ýa-da Eý, menden 25 million aýlyk alýar diýip götüme giräýjek bolýar diýýärmi? Gidiň-de soraň. Men 25 milliona ýakyn aýlyk alýardym şonda işleýärkäm. 5000 manat, dollar täk 17-di şo wagt. Dollar 17-den kä, ýagny 17 milliona 1000 dollar alyp bolýarka men 25 million aýlyk alyp gezdim watandaşlar. Şonda-da ýallaklyk eden adam däl men. Men çünki etsem işimi edip alýan. Işimi ýöredip alýan men. Men näme üçin ýallaklyk etmeli? Oňa derek ol men men 25 million alýan bolsam, ol 150 million gazanýar meň üstümden. Näme üçin men ýallaklyk etmeli ki oňa? Bar on ýaly ýallakylaram bardy içinde. Hawa, satyp ýören adamlar satyp ýören. Adyny aýdyp utandyryp oturmaýyn, ony hemme kişem bilýär. Eger men ýallaklygy başarýan bolsam, şo taýlarda görkezerdim. Düşdüňiz? Men nirde işlänem bolsam, sözüm gysganan oglan däldirin hiç haçanam. Ýolda gabat gelen polisiýasyna-da, prokuroryna-da, kazysyna-da men sözüm gysganan adam däldirin hiç haçanam. Türkmenistanyň içinde-de şeýledim men. Welaýat kazysyna-da diýdim men. Transport ministrligi bilen sudlaşamda. Arbitraž sudunda, welaýatda boldy, Mary welaýatda, şäherde. Welaýat sudda. Ona hakly çykardylar, menem haksyz çykardylar. E diýdim, meniň soraglaryma jogabam-a berilmedi. Ony men bilemok. O awtoparkyň işgäri gelýär-ä. Transport ministrligiň adyndaky arbitraž suda awtoparkdan bir işgär gelýär. Mary welaýat awtoparkyndan. Oňa-da sorag berýän, ony men bilemok, Aşgabat diýýär. Onda näme üçin geldiň sen diýdim-ow bäri bu suda. Sen jogap berilmejek bolsaň, sen şu wagt transport ministrligiň adyndan gelmediňmi diýdim-de. Onda näme üçin geldiň bu taýyk diýdim-ow, jogap berilmejek bolsaň diýdim. Şonda-da meni diýdim, siz diýdim, men-ä diýdim, Nipraw çykardyňyz, onam praw çykardyňyz-eý, telpek goýýan-ow size diýdim men-ä. Şo taýdaky prokuroryna-da, kazysyna-da. Telpek goýýan-ow size diýdim. Eý, meniň soraglaryma jogap berilmedi-ä, sizem gitdiňiz dänim, ony hakly çykardyňyz, menem haksyz çykardyňyz-laý diýdim. Lisenziýaň üstünde ygtyýarnamasyz gazanylan girdeji üstünde dawalaşdyk biz. Meň-ä ygtyýarnamam bar diýip tutýan, olam seň ygtyýarnamaň ýok diýip tutýar. Görkezen ygtyýarnamamam awtobusyňkymyşyn, meň adyma ýokmuşyn. Şoň üstünde dawa boldy. Menem aýtdym-ow, men diýdim, men aljak diýdim. Onda näme üçin siz diýdim, awtopark bolup diýdim, maňa diýdim, ygtyýarnama beriň diýemizde sende Ýe kategoriýa ýok diýdiň-ä diýdim. Mende awtobus bardy-da. Maňa beriň diýsem, maňa bermediňiz. Çünki sende Ýe kategoriýa ýok. Ohow, men süremok, meň işgärim sürýär diýdim. Ony onda sen şoň adyna almaly diýdiňiz-ä diýdim. Indem bu gün meni günäkär edýäňiz diýdim. Berlen soraglara jogap berip bilenoklar adamlar we ýene gitdiler welaýat sudda, arbitraž sudunda transport ministrligi hakly çykdy, menem haksyz çykdym. 7473 manat üstünde, ýagny 30 näçe million Haksyz edilen gazanç bar diýip. 2015-den bir zatda boldy, 2020-ä çenli süründirip süründirip töledim. Siziň etjegiňiz şu bolsa meňkem şu diýip. Pul diýilýän zat 7473 manat saman bolup gitdi 2020-ä çenli alýançalar. Menem kösäp kösäp bermän bermän ýalbardyp ýalbardyp şeýdip berdim. Ýalbarşyp ýörler nalogyň işgärleri, salgyt gullugyň işgärleri agam töläýdä şo puly, agam töläýdä şo puly diýip. Ine, ýurduň içinde men şeýdip ýaşadym. Bilmeýän bolsaňyz. Hoş geldiň Gülälek, gowy Salam ýadalyň. jigim gowmy watandaşlar. Hemmäňize köp salam. E, Ýaňy Döwletjan ýokaryk çykanda bar-a şoňa bir bir kagyz gepläýjekdim ol almadyňda Nury şo wagt meni. Bak görünmedä mende Hmm. zaprodyň. E, Zaprosy watandaşlara bar-a bir zat diý bir zat aýtjak. E, watandaşlar ine Nury baýdagy basdyň diýip her haýsyňyz wideo çekdiňiz-dä. Ine döwlet nyşanymyz diýip, milliligimiz diýip. Hawa mine menem bolsa millilige gerb diýip düşünýän. Ata watanymyň topragym diýip Türkmenistanym milli dilim diýip düşünýän. Hawa mi ene dilimiz. Siz ene dili ýoýduňyz hemmämiz hatda bizem hemmämiz ene dilimizi ýoýduk. Her neme döwletiň dilini garyp garyp türkmen diliniň işini gördük. Bu biziň mukaddes ene dilimiz dämi? Hä Nury? Koneçno, sebäbi döwür şoňa getirdi, bir daşary ýurda iki aýlyjak, üç aýlyjak işlemäne gidenokda ýyllap gitdiler-dä. Onuň Ýok, dilini ine, unutdylar. Amerika başga Başga döwletleriň dilini garanok, Russiýa başga döwletleriň dilini garanok, arassa öz dillerinde gepleýär. Näme üçin türkmen hemme dilleri garyp gepleýär-de, dilimize eýe çykamzokdanym baýdaga eýe çykdyňyz? Näme üçin biz welaýatlary Aşgabada salanoklar, Gurbanguly näme üçin bizi Aşgabada salaňzok diýip, salaňok diýip wideo çekeňzokda Nury sen näme üçin baýdagy basgyladyň? Biz ol Türkmenistan halkyňky dämi? O welaýatlar halka degişli dämi? Men Türkmenistanda ýaşasam Aşgabada girmäne hakym ýokmy? Ýapjak indi ýüzümi diňle, ýüz açaňok diýdiň, şoň üçin açdym ýüzümi. Eşitýäňmi? Ýekeje munt ýokardaka soragym barda. Sen diliň nähili üýtgeşik aýal doganjygym? Türkmenistanda seň diliň nähili üýtgeşik? Näme üçin dilimize ors dilini gatýaňyz? Näme üçin dilimize iňlis dilini gatyp gürleýäňiz? Ýokmy? Nirde sen şu wagt iňlis dili ýokmy türk? Emir, Emir sana. Näme men iňlis dilimi iňlis men iňlis dilimi Germaniýa, Amerika baramda iňlis dilimi ulanjak. Men öz ýurdumda arassa türkmen dilimi näme üçin diliňize hormat goýaňzok, diliňize sarpa goýaňzok? Onýalaky neme bolýan bolsaňyz. Sen diňle meni, her kim bilýän dilinde geplemäge özgür ýurt biziň ýurdumyz indi saňa Ýok, men öz ene dilime hormat goýýan. Men ene dilimde geplejek, geplejek. Men rus dilini goşjak däl, men iňlis dilini goşjak däl. Arassa türkmen dilimde gürlejek. Türkmen bolýan bolsaň, beýle namys etýän bolsaň diliňe dil başga dilleri gatman gürläň. Taryhy öwrenip gel onda sen ara rus dilini goşjak Ýok, däl. Ember, Ember, näme üçin her kim islän dilinde gürläp biler, bilýän erkin ýurt diýmediňde özgür ýurt diýdiň, näme özgür sözüniň manysy türkmençede ýokmy, erkin sözi ýokmy? Özbaşdak, diňle, özbaşdak, garaşsyz, Özbaşdak bitarap sözüni ulanyp döwlet. bilýärdiň, näme üçin özgür diýdiň onda şu wagt? Men diňle saňa, men türkçede boldum bir zat aýtjak, Nur seň bilen aýratyn gepleşjek bir mun. Aýal dogany Ýok jogap bolýa. Saňa ýüzüni açaňok diýýäň indi ýüzümi açdym montaž edip goýuň men diňle liboý wagt açyk gürleşibilýän siz bilen. Ýöne liboý wagt size soraga jogabam beribilýän, ýöne sögüşjek bolamok seň bilen Nury. Bolýa, Menem bolýa. Menem menem şu Diňle ýüzüňi açaňok diýýäň, ýaňy o zatlar demokratik bar-a, demokratik mezbu bar-a, diskussiýany dagyň başarýan adamlara menem hormat goýýan. Diňle, sögmeýän men on ýaly adamlara. Demokratik bir-biriniň mertebesine ýetmän, Sorag jogap alyşyp bilsek başarýas. Ýöne sen Ine watandaş men saňa bir zat diýeýin-dä. Hawa mekdeplerde rus dilini, iňlis dilini bize öwretýärler. Başarsam 15 dil, 20 dili öwrenjek. Ýöne ene dilime goşjakka geplämde arassa ene dilimde gürlejek men. Sen nirde Assimilýasiýa diýýär oňa assimilýasiýa näme üçin boldy assimilýasiýa türkmen M1 Nä nädip boldy assimilýasiýa nädip bolduk biz? Ýekeje munt diňle assimilýasiýany türkmençe aýt eýýäm başgarak goşup otyrdyň Nury ýekeje munt garaş aýallar öldüm Assimilýasiýa sen bolanda bara öz öz türkmen milli milli dilimiziň içine başga garyndaş dillerden goşduk biz içine. Ýagny sen ýaňy ýaňjada özgür diýdiň. Häzir başga-da efir açýanlar bar bolsa, olaram türkçe bilen türkmençe garyşyp gürleýärler. Men men şuny diýemok. Seret Lebabyň dialekti, Daşoguzyň dialektine diýemok. Olar biziň tagam türkmen dilimiz. Meniň diýýänim muň içine şu wagt esasanam türk dilini goşýarlar, osnownoý. Näme üçin muňa hiç kim üns berenok? Diňle indi bir zat türk dili bize ýakyn diňle indi. Gülälek siz nirde diňle? Men size bir sorag berjek. Ber. Aýda nirdeliň şu edil şu wagt dalny birem men Men nirdesiň? Mardan, men Mardan, men Mardan. Mardansyň şu wagt nirde? Şu wagt ýaşaýan ikamet ýeriň niresi? Marda Marda. Näme Baýramaly, etjek? Baýramaly. Baýramaly hä indi sene bir zat aýtjak. Dilimiz diýýäň dilimiz biziň türkmen dilimiz hä indi Baýramalyda ors ýa türkmen buluç ýaşanokmy? Ýaşaýa doganjygym ine Olaram meselem türkmençe diýeýin geplemelimi sen men pikiriň. saňa ine häzir seň bilen gepleşip otyryn-a wapşe-da diýýän şo wapşe sözi gerek däl-ä şony siz şo zatlara üns bereňzok Asla-da milli bolýar. dilimizi ýoýduňyz diýýän milli dilimi ýo dilimizi ýoýduk hemmämiz dilimizi ýoýdukda o ene dilimize hormat galmady milliligimizi ene hakyky türkmen dilimiz ýitip gitdi ýöne baýdaga baýdak diýip halys bolduňyz. Ýok, dur Onsoň bu biziň biz Aşgabada girip bilmesek, üç günjük galsak, propiskaň ýok diýip bizi äkidip ýygnasalar. Onsoň baýdagyň bärde gadyr-gymmaty ýok welaýatlarda jigim. Indi Gülälek bir aýtjak. Indi Aşgabatda sekiz aý dokument götermeli, hiç zat götermän gezip gördüm. Hiç hili ol bara öz özüň nirde bolsaňam narmanny bolsaň Gepleşibilseň hiç hili problem Waý, ýok. ine ine men saňa bir zat aýdaýyn. Erteki gürrüň E, bermäýdä ynha düýn erteki o. öňňünde heniz hepde-de geçenok men saňa bir zat aýdaýyn. Eje diýdi, Tamakarsdan iş tapdym, men Aşgabada işlemäne gitjek ol, gitjek eje diýdi. Git oglum işle diýdim. Üç gün işledi, dördülenji gün ýene welaýatdan iki sany oglan ýanyna, abla bir dakika gelç. Ýanynda iki sany oglan, Ostanowkada garaşyp otyrkalar, üç neme, polisiýaň maşyny gelip, üçüsinem sen-men ýok alyp gitýä. Edara, näme, näme etýäňiz Aşgabatda, hany siziň propiskaňyz diýip soraýar. Bilýäňmi, kakasy oňa jaň et, muňa jaň et, şeýdip oglumy şo taýdan alyp gaýtdyk, Nury, propiskaň ýok, näme entäp ýörsüň? Lälek, bir zat aýtjak, propiska däl, bir zat aýtjak, şo alyp giden mentler bilen bir zat aýtjak, ogluň ýaşy kiçidir. Lişni bir zat aýtjak. Şol oglanjyk sen gara şolara sorag berse men Türkmenistan baýda Türkmenistanda men men diňle ýaşap gördüm Aşgabatda sorag maňa gabat geldi ors adam. Men näme üçin öz ýurdumda pasport götermeli diýip sorag berdim geplemän gitdi. O kanuny bilýäň-ä hiç zat diýenok sen ony bahana etmäň Diňle Näme owadan üçin? Ýo, näme üçin para propiska girdirdiler şoňa? Nury Nämä indi gerek saňa bu gezek propiska? galsa diňle Nury. Seň aýdýan Ýok. ýüzüni açyp Bolýa. ýok diýýän. Indi indi dur indi. Indi Türkmenistandan bir sen diýibilýäňde başga adam diýibilmedimkä şo sözi polisiýa? Nämäni? Ýagny bir sen diýibildiňmikäň? Men näme üçin öz ýurdumda pasport götermeli? Diňle öz ýurduňda pasportly gezýän men daşary ýurtda alty ýyllap gaçak gezip gördüm-ä. Diňle E onda Nury. Onda onda Türkmenistanyň polisiýasy kanun pozýada şony diýjek bolýaň da onda. Diňle kanun Ma bir men pozanok. saňa aýdaýyn ynha ýurt daşynda gaçak gezip ýörenler kän ýöne türk Aşgabatda propiskasyz gezip bolanok. Hiç hiç aýdanoklar hiç hilesi. Ol Goý ýalan. aýdaý. Sen näme üçin öz sözüňi gögerdip otyr? Meň ynha oglum düýnjik öýe geldi. Oho, men aýdýan, Propiskasyz men ädimem daşary ädip bolanok eje, patrullar Biz göni dokument göterýär. gelen oglan diňle, daşary ýurtda men öz ýurdumda, men öz ýurdumda pasport göterip gezmerin-ä. Özüň beýniňi işlet o sorag. Bolýa Komment Ember. Ember dawaý şuny ýaly edeli. Dawaý watandaşlarymyza soraly. Ýurtdaşlarymyza Sora. soraly. Sora. Aşakdan aşakdan kommentariýadan ýazyň watandaşlar şol Öz Aşgabada ýurduňa girseň. pasport götermelimi götermeli dälmi şoň garşysyna ýazsynlar ýöne sen özüňkini owadanlama Nury ýa saňa Ýok gowy men men şuny soraýan. Owadanlamok näme üçin? Gülälek gelneje aýdýa, meniň çagamy diýýä, Mardan, Baýramaldan Aşgabada işe barsalar, düýnjük tutup ugratdylar diýýä. Senem aýdýaň olar ýaly zat ýok diýýäň. Ýok, şol ýok. Watandaşlar, siz aşakdan Türkmenden ýazyň. bilýän bolsaň ýok şol. Bab, Aşakdan ýazyň. propiskaňy düzetde Aşgabatda onsoň gel propiskasyz diýdiler. gezip bolýarmy Propiskaňy bilenokmy? hawa, Aşgabada Ine, girmek üçin, Aşgabatda Nury, gezmek sen üçin erkek bolanyň propiskaňy ha bir düzet zat onsoň sorag gel saňa. diýip Sen goýberdiler. meň bile gideli hä, Aşgabatda. 7.24 ýolda entäl bez dakynyp. Bolanok. Seret aşakda ýazýarlar gezip bolmaýar propiska bolmasa diýýär. Owa. Dogry Götermeli aýtýarlar. diýýär. Götermeli Mekan Mekanow götermeli däl diýýär. Gezip bolmaýar propiska bolmasa. Götermeli däl-eý şol. Kim Propiska aşakda soraýarlar ýazýar? diýýär. Bolanok diýýär. Aşgabada Soraýarlar. gezip Öz bolanok gepiň diýýär. dog öz gepiň gögertjek bolmasana Öz meň gepiň özüm gögertjek gözli bolmasana şaýadam. ine watandaşlar ýazyp otyr-ow Aşgabada gezdirenok bolanok diýip user ýazyp otyr. Hawa, wremenny propiska berýärler diýýär. Onsoň gezip bolýar diýýär, götermeseň ugradýarlar diýýär. Ana dogry aýtýar şol Bolýar, dogry şol 150 manat bahasy diýýär. Aşgabatda propiskasyz gezip bolanok diýýär. Çowdur best tm ýazýar. Bolanok diýip ýazýar. Bolmaýanlar bolanok diýip ýazyň, bolýanlar Şoňa wideo bolýan çekiň diýip da, ýazyň. şoňa wideo çekiň näme üçin biz Aşgabada gelip bilemzok Bolanok diýip. diýip ýazýarlar aşagyny okaýan bolsaň. Seret. Gülälek sen şony neme edýäň-ä bir zat aýtjak. Türkmeniň Bolanok. baýdagy. Okaýaňmy bolanoklary Emir? Aşakda ýazýan bolanok diýýänleri. Bolanoklaňam 80% prosent daşary ýurtda. Menem daşary ýurtda. Nury diňle bir zat aýtjak. Men ýaşap gördüm Aşgabatda. Haçan barasym gelse-de bardym. Ýolda gabat gelýärem men näme üçin dokument götermeli diýip sorag berip gördüm. Hiç zat diýenok gitýär bilýän adam. Düşündiňmi? Indi başga Ýok. soragyň barmy diňle sen zastaýda alyp 15 sutka basanoklar. Düşündiň? Bolmanam Eý, 15 sutka basanoklar. Basýar diýýän ýok, how bolmanam how seni tutup seni tutup poýeza mindirip ugradyp goýberýärmi? Saňa abidni Ugradanok, jan doganjygym Saňa ugradanok. şol Eý seni şol kemsitýämi kemsidenok sen şony aýt sen. Men welaýatly hökmünde öz ýurdumda meni öz ýurdumyň içinde bara öýläk git bar beýläk git diýip kowup dursalar hal maňa ýakanok saňa ýakýan bolsada. Indi seret Özüň täze. nirden emr özüň nirden asly asly haýsy nemeden. Menem Mardan. Mardan. Mary şäherden. Eý Mary şäherden çykyp sen ýalak ýalan sözleýänler bar Maryň Marylaň Eý ýüzüni sen ýalandan aýdyp berjek-ä Nury bir zat aýt Marylaň ýüzüňe ýüzüni ýüzüňi ýere salýaňaý dost men saňa aýdaýyn ýüzüňem açdyň şu wagt Men tanansoň şu wagt tanýaň bar bolsa ýüzüňi açsana eý gel ýüzüňi açyp gürleşeli goý tanasynlar-la seni bara. Men ýaňy açdym ýüzümi sen Aç ýaňy aç aç otur aç otur onda bir mutjyk aç otur goý tanasynlar watandaşlar ho tanasynlar kim ýalan ýalan sözleýän adamlary tanasalar gowy görýän men-de. Indi saňa soragym bar aýdyp bereýin. Indi Gülälek bir munt sen otur. Nury. Eşitýäňmi meni? Hä. Şu haýsy ýurtda sen? Çehiýada. Çehiýada. Türküň kemi ýokmy ýaşap ýör türküne kim seň naparnikleriň? Maňa näme türküň kemçiligi bilen? Maňa näme? Men näme indi ýurdumyzyň kemçiligi Şolar siz ýaly. Türkçe balaý diýip razylaşmalymy men? Siz ýaly baýdagyny basýarmy şolar? Sen sen şu wagt şu taýda ýalan gürlediňä seň indi başga sözüň manysy galanok-a indi. Sen şu wagt şu taýda ýalan sözlediňä. Her kimiň bilýän zadynda ýalan gürläp otyrsyň-a. Görýäňizmi watandaşlar indi serediň. Baýdagyň bahanasy bilen görýäňizmi dogrulary aýdybilýän däldirler. Özleri gelip özleriniň propagandasyny ýöretmek üçin gelýärler. Imенно şu baýdak meseläni öňe sürýän adamlaram edil şul adam ýalak ýalançylar, Hawa, bar zady ýok diýýänler, aga gara diýýänler, gara-da ak diýýän adamlar gördüňiz dämi? Men tagam seniň, seniň, seniň baýdagy şeýdip öňe sürmegiňi men geň görmeýän. Çünki sen Aşgabadyň, çünki sen Aşgabadyň, Aşgabada arkaýyn gezip bilýärler, Hiç hili pasport soranoklar, propiska soranoklar diýdiň şu wagt sen. Salowmaleýkim rahmetullah berekatuh. Waleýkessalam. Nury aga diňläýdä men ýekeje minut gürläýindä. Iki ýylam bez dokument ýöredenok. Düşündiňmi? Meniň ýanymdakylar bar-a, daşoguzlar bar-a, 30 sanyny poýeza ýükläp goýberdiler Daşoguzdan. Dokumentsiz ýöräp gör-dä sen. Bulam ýalan sözleýärmi? Indi sere bir zat aýtjak. Iki ýyl ýaşadym, iki ýyl. Ata, Atajan sen Atajan näme diňle saňa bir zat aýtjak. Jogap berjekmi ýa dene özüňki gaçat etjek bolsaň Nury aýtjak gel. Şol alyp gidýänden at familiýasyny alyp žalba edip gördüňmi biz ýaşamaly dälmi şu öz ýurdumyzda diýip žalba edip gördüňizmi? Žalba etdik ýokardan gelen buýruk bar. Gurbangulyň aýdanyny eşitmediňmi? Ýok buýruk ýok siz ýöne özüňizçe hokga çykarýaňyz. Waý buýrugy diňledeýinmi? Dur buýrugy diňledeýin dur. Nura diňletsene şony. Dur Welaýatdan buýrugy welaýata diňledeýin. gelenler wremenni propiska bolmaly häkimlik tarapyndan diýip. Bor a muňa näme diýerkä häzir? Diňle hany şuny. Häzir şuny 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 diňläňde näme diýerkäňiz. Ine, bu näme onda? Hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine Ine, ýetirmek. seret, Bir seret. welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagtyny bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin, Ata Garaýew, birinji, Hemişelik ýaşaýan ýerinden beýleki welaýata wagtlaryny gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmek. Şeýle. Ine. Gepledä Nirä Emir. Emir. Jogap ber Emir, ýüzüňi açda. Emir. Adyňy aýdaý Emir diýip durmaýly-la, o emajin näme, nememi? Çilim. Sikgänçi, sikgänçi emajin Nury. Düşündiňmi indi bir zat aýtjaga. Ýok, bu näme onda bu bu Gurbanguly dämi bulam? Başga birimi? Neme Kolumbiýaň prezidentimmi? Ana şöýdüp özüňi şöýdüp gezmeli dämi diýseň şu zady görkezýär gol çekilen peçat urlan zady görkezýär. Ýöne men sekiz aý gezdim bez şo taýda hiç pasportymam alyp gitmedim indi uly söze toba diňle indi bir zat aýtsa şu şu gepleri aýdýaň a Nury sen diňe Melçi zatly ulaltýaň gaty görme sen ýaşyň Meliçmi şu eý şu meliçmi şu meliçmi şu. O zat diňle näme üçin sen pylan. Bir ýurduň içinde erkin gezmäge bolan hukugymyzy elimizden alýarlar we şuňa meliç diýýäňmi? Indi seret näme üçin edilýär şoň aňarsynda manysyny sen beýniň işleýänini bilmeli. Aý maňa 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 dogrymy aýtsam pohhuý näme üçin edeni maňa Orsýete maňa gelýär mysal türke barýar ikamet nire öýüň. Ikinji sort adam etmegi gyzykly ikinji sort adam etmegi gyzykly. Bra o bir mun bra ýekeje mun. Ilçihanalar Aşgabatda wiza aljak bolsaň Aşgabatda kärhana açjak bolsaň ministrlikler Aşgabatda Bolýa men diňle. Barmaga borçly şo taý. Atajan daşary ýurtda Ýa iki türkde ýyl diýdiň diýýäň a ýa iki ýyl diýipsiň aşagy oka näme diýýä. Oňa kanun ýok diýýäň. Kanun Diňle bir mun. Ýekeje mun. Sen daşary ýurtda gezip gören bolsaň, registrasiýa Orsýetde, türkde ikamet. Öýüň belli bolmalymy, bolmaly dälmi, şo zat elementarny zat dälmi? Äý ýok. Ol ol Näme üçin ýok? Men men dur dur. Türkiýede-de ikametim meň Ankara bolup biler, Istanbulda ýaşap bilerin ýany. O ol hiç hili Bolanok. Bolanok. Tutulsa bolanok şu kanun. Näme üçin bolanok aý goýsana. Diňle, Türkiýäň özünde 1000 sany problema bar. Maňa Türkiýäni gürrüň berme. Ine Ýewropany ösen döwletlerini gelýär. Maňa Türkiýä meňzetme. Men meňzep gelip gelip meňzejek ýurdum Türkiýe boljak bolsa gerek däl o maňa ol. Düşündiňmi? Maňa meňzetjek bolsaň ösen demokratik jemgyýetlere meňzäsim gelýär. Men şoň üçin şul efirleri açýan. Nir ösdi Amerikamy, nir ösdi Orsýet Amerikada-da ýok şoň zat. Ine men Gollandiýada iki ýyl ýaşadym, hiç hili ýolda durup daže kimligem soranoklar. Bolmasa sypatymdan hem belli golland däldigim-laý. Aziatdygym bildirip dur. Kamuka akor sen diňe gollandlara meňzemek üçin daşary ýurda çykan dälsiň-ä Nury sen. Ýok, men Polşada-da gezdim, Polşada-da bir ýarym ýyl, 20 aý gezdim. Şo taýda-da bir adam Geziber, menden doktor diňle, soramady. çykan ýeriň bile bolmaly, ata watanyň bile bolmalydyr obýasni. Äý, meň soragym näme, sen nämä jogap berýäň? Berýän zatlaryň Dutarym gowy näme däl-ä, diýýär? meň aýdýan zatlaryma jogap Dutarym näme diýýär? Dutarym näme diýýär, men näme diýýän, dutarym näme diýýär? Dutar-da gördüňizmi siz, Atajan, Nury? Hudaýa Sen şükür. ýüz açaňok diýýäň. Ýüzi näme üçin açanoklar ata Nury aýdaýynmy seň aňa? Şunda açýarlar ol sen montaž edip gep goýup. Wideo Ýo men paýlaşýan edemok. diýip açanok. Watandaşlar edýär ony. Ediň watandaşlar şuň suratynam alyňda inim täzeden şu ýaňky geplänje zatlaryny goýuňda görkeziň tanasynlar. Şu Hawa. sen ýaly adamlary tanatmak isleýän sen ýaly ikiýüzli adamlary. Maryňam bar-a Maryňam ýüz garasy ekeniň sen men saňa aýdaýyn ýüz garasy. Haw sen Sen ýöne her kimiň bilýän zadyny on ýaly zat Bor. ýok diýdiň ilki. Ilkä on ýaly zat Bar ýok diýdiň. bolsaň ine sen Barka sen gep bolýar Türkmenistan. diýdiň. Ýüz Ikinjiden garasy. on ýaly kanun ýok diýdiň. Açyp diňletdim. Oňa-da jogap berilmediň. Mundan Berdim-ä. başga saňa näme gerek ýüz garalykdan başga? Berdim-ä elementarny zat al. Ýo Nury aga bu içgili bul-ow. Içgilimi Ejeň näme ama maňa? içgiläýseň aý Atajan ejeňsike zaýasy. Hä sögünme eý hem bir. Bar. Göni agzyňa bererin Sögünme. gepleseň düşündiňmi? Sögünme eý. Eşitdiňmi? Ejeňsike Bar. It Ýöre. ýürer kerwen geçer diýýär-ow. Bar. Onsoňam watandaşlar 366 sany adam bolup otyr şu efirde-de. Indi sport näme üçin öňe gidenok diýýäňiz-dä, men indi size aýdyp bereýin. Esasy güýçlüje, gujurlyja oglanlar oba ýerlerinden köp çykýar. Şo çagajyklar oba ýerlerinden ýörite sport üçin şähere gatnamaly. Ol hiç ony gatnap biler her bir çaga. Ine Baýramalla ýer alyp biler, göreşini dowam edip Marda ýer alyp biler. Hawomy? Marda-da ýer alýar, Aşgabada gitmeli bolýar-a. Ana Aşgabatda bir hepde galmaly bolanda, bäş gün galmaly bolanda şo çagajyklaň puly ýok. Boýunjyklaryny burup şo ýaryşdan galmaly bolýarlar. Sebäbi näme diýeňde ýatjak oteliňe pul bermeli, iýip-içgiňe pul bermeli, kiçiräk-kiçiräk dokumentler üçin pul bermeli. Olam gynansakda ýok. Halkyň elinde pul ýok. Gowy işi bolsa şo çagajyklaryna ýagdaý döretjek ene-ata. Ýöne şo ýagdaý bolmansoň pulsuzlyk zerarly şo çagajyklar Aşgabada gidip bilenok. Bar Aşgabada-da gideli, gitdi diýeli. Aşgabatda-da ýer alansoň Nury, ondan soň Ýewropa çykmaly-a çagalar, daşary ýurda Aşaky Nury çykmaly. aga, birinji ýer alsaň öldürýärler diýen. Ýok. Şol daşary ýurda çykyp bilmek üçinem azajyk harajat bolmaly. Şo harajatlar tapylmansoň bizde sport ösüp bilenok. Şoňa gezek galanda çagalar Sportdan gelen zady sportdan gelen zady sporta ýatyrsa gowdy dämaý sport klublaryna ýatyrsady sporta degişli zady ýatyrsa aldy danym kitaphana ýatyrdy o pullaýyn. Ol ol kitaphanany gurjak bolsaň öz budjediňde puluň bardyr a how olam olam täze bina isleýär how. Ýok zadam däl. Köne bir zady ýykyp, täzesini gurjak bolýarlar şoňa. Ohow ony haýyr-sahawat etsin, bizem bir haýrymyz degsin şu ýetim çagalara, hossarsyz çagalara, şolara jaý bolsun, şolara belki jaý gurjaksyňyz, ana şonýa zatlara sowuň diýip Arkadag fonduna berdiler welin, olam aldy-da, kitaphana bermegi kararlaşdyrdyk. Ohow sen kitaphana diýip ýüzlenme-dä olar, Arkadag futbol komandasynyň ýüzlenmesini ýene bir sapar diňledip görkezeýinmi ýa? Bir eşitmedikler bar bolsa. Gülşat Mamedowa Sahyýewna şu zatlary e, nemä ýüzlenip beriň diýdiler. Arkadaga şu ýetimler öýüne neme obşi çagalara, hossarsyz çagalara fonda goşmagy haýyşt etdiler. Bular näme etdiler? Sanly ulgam arkaly kämil bilim almagyň Özem, özem aýdýar. gaznasyna Ine. gadyrly sport söýüjiler! Arkadag futbol toparynyň abraýly halkara ýaryşynda gazanan pul baýragy Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasyna geçirmek hakynda haýyşyňyzy göz öňünde tutup, bi serişdäni Bazar Amanow adyndaky döwlet çagalar kitaphanasynyň täze binasynyň gurluşygyna gönükdirmek barada karara geldik. Ine, özem aýdyp otyr-a. Bu serişdäni diýýär, biz diýýär, o taýyk däl-de, bu taýyk karara bermek karara karara geldik diýýär. Indi fut buny pul berýän adamlaryň diýenine görä bolmaly dämaý bu zatlar? Çünki gazanan Arkadag kluby, Arkadag Sen ylgap gazanmadyň-a ony. Sen gazanmadyň o puly. O Arkadag futbol komanda gazandy ony. Şonam neme aýyň on ikisindäkisinde bolmaly ýalňyşmasam. Ynha. Möhüm ýagdaýdyr. Türkmenistanyň tagallasy bilen. Hormatly adamlar, gadyrly sport janköýerlerimiz! Arkadag futbol toparymyz bilen AFK-nyň 2024, 2025-nji ýyl möwsüminiň Çagyryş ligasynyň çempiony boldy. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda halkara sport ýaryşynda çempion bolmak, parahatçylygyň nyşany bolan kubogy eýelemek miýesser etdi. Bu abraýly ýokary derejeli ýeňşiň sakasynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň öwüt-ündewleri, şahsy göreldeleri, uly yhlaslary bardyr. Türkmen sportunyň hak howandary Milli Liderimiz hem-de Hormatly Prezidentimiz geçirilýän iri ýaryşlarda ýeňiş gazanmagymyz üçin ak mermerli Arkadag şäherinde ähli mümkinçilikli bir türkmeni Gahryman ndäki ýaryşda ýeňiş gazanyp, baýdak Arkadagly Gahryman Serdarymyz 2024, 2025-nji ýyl möwsüminiň Çagyryş ligasynyň çempiony bolmagy bilen kubok we pul baýraklaryny mynasyp boldy. Şu taryhy günde toparymyzyň agzybir türgenleridir tälimçileri, hünärmenleri bolup, halkara ýaryşynda gazanylan pul baýragyny Gahryman Arkadagymyzyň adyny buýsanç bilen göterýän Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň hasabyna geçirmek üçin Gahryman Arkadagymyza ýüz tutup bermegiňizi Sizden haýyş edýäris. Gahrymanymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň. Beýgerde oturyň indi Arkadagly Gahryman Serdarymyz Nury diýiňde. aga. Siziň puluňyz aldyda başga zada soýup goýberdi olam. Oh. Ýa arada youtube görüp otyrdym öňümden bir wideo çykdyla haçan düşürilenä bilemok welin irki öýdýän ol. Proýektler bilen tanyşyp ýörende karz puly bereýin diýýär gördüňmi şony? Salowmaleýkim Nury aga. Salam salam. Otura gitdim-la ýaňy, geldim indi. Şeýlemi? Nobata gitdiňmi? Watandaşlar laýk Hawa. basyň aýagallygyna spam ugradýarlar, tiktogyma neme gelip dur. Aýagallygyna žalyp edýärler, sizleriň görmegiňizi islänoklar. Şu hakykatlaryň aýdylmagyny islänoklar. Şoň üçin laýk basyň watandaşlar efiri birazjyk 100 müňe ýetireliň derrew. Şu zatlary öňüni almak üçin. Gynansagam meniň 8 sany kanalymy ýapdylar. Bu 9-njy kanalym watandaşlar. Neme diýýär-ä? Dogryny aýdany 9 owadan kowarlar diýýär-ä, şon ýaly menem 9 owadan çykyp 10-njy owadan gürläp otyryn. Şoň üçin bular aýagallygyna Eý bu hakykatlar näme üçin bular ýaly bular bimaza edýär-eý? Bu hakykatlar näme üçin hakykat diýlen zat näme üçin bu dereje gizlenilýär? Ýagny dürs bolmak, adamlaryň öňünde açyk bolmak, näme türkmençesini bilemok, prozraçnyý bolmak, näme diýilýär, türkçe şeffaf diýilýär-de. Şo kynmykareý? Ýagny prozraçnyý bolup, hemme zadyňa hasap bermek. Eger şo zatlar kyn bolsa, başarmaýan bolsaň, eý, adamlar, men-ä başaramok-eý şu zatlary diýip gyra çekilmek. Kynmyka şu zatlar? Nury aga, Gyra beýleki çekilip ýurtda başarmaýan bolsaň. şeýtýärmikäler? Prezident, prezidentler bir zat açmana barsa, ene Gurbanguly Lebaba baryp, arendatory neme edende öňünde bir kamaz kartoşka gömüp çykdylar-da ýere. Ha. Köwelen ýerine kartoşka çykmaly-da. Aý bular bular bara men o Türkmenbaşa baranda guran ýolkalara ýaşyl spreý sepenlerini bilýän. Guran o reňki bolan mele ýol ýolkalar bar. Şolara ýaşyl spreý sepip şolary ýaşyl edenlerini bilýän. Diýjek bolýan başga ýurtlaram şeýdip öňünden alada etýämikä kartoşka ýere gömüp ýa ol agaçlary almaz. Şul oglan gowy zatlar aýtdy. Ýöne aýyrypdyr-da. Iki gün saklap bilenoklar bir zat dogry zat aýtýarlar-da. Şulam bar-a iki gün soň aýyrypdyr möhüm wideosyny alyp galmandyryn. Aý alanyňyz ýokmaý? Maňa telegrammadan ugradyňsana. Şul oglanyň aýdan zatlary bar. Ine şul oglanyň. Ine şu. Hormatly watandaşlar, hormatly türkmenler. Ýaman gowy zatlar aýtdy dara şu. Özüniň daş töweregindäki adamlaryň bir wagtlar Türkmenbaşa ýallaklyk edendigini. Indi hamana Türkmenbaşam ýok ýalak. Şo zatlar bolmadyk ýalak bolup indem Gurbangula edip ýörendiklerini, predatellaryň Gurbangulyň daş töwereginde gezip ýörendiklerini aýtdy. Eý şu zatlary watandaşlar distwitelno aýtmak gerek-ow, aýtmak gerek. Ýagny hakykatdan hem şeýle. Türkmenbaşy bar wagty Türkmenbaşa ýalbardylar. Türkmenbaşa alkyş okadylar. Sen bolmasaň ýaşap bilmeris diýdiler. Türkmenbaşy gitdi welin Gurbangula düýn düýn ol beýikdi bu gün sen beýik diýip biljek derejede nadanlarsyňyz diýip men goşgam okadym-a ýörite. Hakykatdanam şeýle-dä, düýn ol beýikdi, bu gün sen beýik eý Arkadagymyz diýip bören nadanlar-da bular. We Jahanama alada etýär türkmenler üçin. Hmm. Hawa, biram neme Türkmenistanda illeşsemmize şu ýylyň ikinji ýarym ýyllygyndan başlap wizasyz boljagy aýdylýar. Şonuň üçin Türke gaýtjak bolýan illeşler gaty howlukmaň, biderek 300 dollarlygyňyzy, 500 dollarlygyňyzy gidirmäň. Assalamualaikum. Waleykessalam. Bir azajyk sabyr ediň, açarlar diýip umyt edýän Türkiýe hökümeti wizasyz edip. Ýagşylaý, aý bir zat aýtmana geldim-dä men şu tam. Aha. Nuranna, gowumy taplar? Şükür Hudaýa, özüňiz gowumy, armaň? Edip ýören zatlaň bolýamy? Hany täzelik bar diýdiň-ä, täzelik aýt, men-ä senden täzelik eşitmek üçin çagyrdym-a. Men men saňa täzelik edip ýören zatlaň bolýamy diýýän. Näme edipdirin mysal üçin Arka Arkadag klubunyň puluny alyp e, kitaphana gurupdyrynmy, näme edipdirin? Ýene bir tupoý geldi. Dogry aýdýaňyz. Jahanama diýýän-ä jahanama alada etýär türkmenler üçin. Hawa, hawa. Ýo bir halys bar-a, halys ýöne bir delilleri ýok, argumentleri ýok, faktlary ýok. Ýöne bir çykýa-da ine men ana maňa aýt aýtdylar men-ä diňlämok welin agam diýýär şo seni Seni diýýän ol diýýär hökümedi ýamanlap ýördi dämaý diýýär. Eý şu baýdak diýdim bir giden adamyň ýüzüni açdow diýdim bilýäňizmi diýdim. Ynha diýdim žurnalistran bolup halkyň tarapynda bolan bolup ýöreniň diýdim. Bu günki gün diýdim. Bolmasa Türkmenistanyň o konstitusiýasynyň nämesini pozdy, planyny plany boýunça-da jenaýat. Ýa maňa konstitusiýa bilen gelmäňow konstitusiýa barmy o taýda? Konstitusiýa bilen gelseňiz onda men Beýleki öldürilenleriň konstitusiýa boýunça öldürilimi? Ýa türmede ýatan aktiwistler konstitusiýa boýunça basyldymy şolar? Hä? Ferhat Durdyýew konstitusiýa boýunça türmede öldürildimi? Ýa Mälik Allamyradow studentimiz Rossiýadan alyp alyp gelip basdylar konstitusiýa boýunçamy? Konstitusiýanyň 42-nji maddasy e, söz we pikir azatlygyny kepillendirip durka, ol adamlary aldylar-da türmä basdylar. Myrat Düşemowy Nurgeldi Halykowy goýberenoklar ýurduň içinde konstitusiýa boýunça saklaýarlarmy şu wagt? Gelen bolup ser predatyllar dönükler-de içimizdäki hameleonlar ýüzüni açdy gaýtam şul ortada. Ola ola men ära meniňkä protest seret. Düýn öňňun eýranlylar öz baýdagyny basdy. Eýranlylar şu Eýranyň edip ýören zady üçin protest bildirdiler aýagynyň aşagynda. Izraýyllar Izraýylyň öz içinde Izraýyl hökümediniň edip ýörenini ýalňyş diýip hasaplap ýören ýewreýler Amerikada öz aýagynyň aşagyna goýup basdylar. Düýne çenli Polşanyň daşary işler ministrliginiň bir adamsy Ýewro Ýewrosoýuzyň 12 sanak ýyldyzly baýdagyny basdy. Aýagynyň aşagyna aldy. Ýakdy, ýakdy. Ýakdam daşa soňundan. Indi bul bir protestdir. Şol hökümediň şol hökümede protestdir bu zat. A Allamyrat Rahymow näme diýdi? Diýdi üstünde gölümiz bar, gölümizde gyzyl gan bar. Bu gyzyl diýdi biziň ata-babalarymyzyň ganyny 92-nji ýylda döredildi-laý bolmasa bu baýdak. Mundan öň-ä ýokdy. Ondan öň o gyzyl orak çekişli baýdagymyz bardy. On muny aýtmak SSR diýip ýazylan baýdagymyz bardy hawa. Bu diýýär biziň ganymyz bilen düzülen diýýär gölümiz diýýär. Dogry ylalaşýan hawa. A ýöne o gölümiziň gymmatlyklary galdymy içinde o zatlara degmedi. Bilýeşýän seret özüniň çekesi gelýän tarapyna çekdi. Soňundanam. Özüne şu soragy berip gelýän iki ýyl bäri eýýäm. Sen diýdim Rossiýa goşulmagyny isleýäň Türkmenistanyň. Ýörite bir anketa düzülende Türkmenistan meýletin Rossiýa goşulmalymy diýlende sen hawa da ýa haçu diýip jogap berdiň. Munuň nemelerinem paýlaşyp gezdim ýutubda-da bar, tiktogymda-da bardy öňki ýapylan kanalymda. Muňa jogap bermediň diýýän welin muňa jogap berenok. A o näme onda ol öz ýurdumyzyň garaşsyzlygyny alagada bir ýurduň boýundurugyna meýletin girmeli diýýän adam watan dönügi dälde, halk duşmany dälde näme ol? Ýa men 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 protest bildirýän we meňki ýalak zatlary edýän adamlar kän. Men saňa ýaňy mysallaryny aýtdym. Meňki polno wozmožno bolup biläýjek zatlar. Hemme ýurtda-da protest bildiren wagty edilýän zat ol. Ýöne bul alladanym biziň ýurdumyzy Moskwa garaşykly bolmaly diýlen anketada hawa diýip jogap berendigini skrinşot bilen telegramadaky türkmençilik kanalynda başgada basanlar bar seredip gördüm ol orslar orslar hawa diýipdir ýekeje türkmen basmandyr şondan başga oňa Myrat Rahymow basypdyr. Muňa jogap berenok. Ýöne ýutubada çykan bolup Eý 13 müň adam görüpdir, 100 adamam laýk basmandyr. Görýäňmi meni hakly çykarýar şolam. 100 adamam, oňa 60-70 sanysy tagam meniň heýterlerimdir. Hökümet tarapyn meniň nemämi gözläp ýörenler basandyr oňa laýk. 100 adamada ýetmändir laýk, 93 mi 95 sanjak laýk basypdyrlar 13 müň prosmotrdan. Bu näme diýmek? Hiç kim Allamyrat Rahymow seniň oýnuňa gelenok diýmek. Hawa. Sen adamlary manipulirowat etjek bolýaň. Postoýanno-da sen şo zatlaryň aşagynda. Ýöne muň hasabynam berersiň. Ir ýa giç berersiň. Türkmen aktiwistleri şeýdip watany üçin göreşip ýören wagty sen bulaň öňüne töňňe bolanyň üçin, aýaklaryndan asylyşanyň üçin, töhmetleriň üçin suduň öňüne çykyp jogap berersiň özem. Enşallah. Tapawudy ýok. Çehiýada ýaşa, Kanadada ýaşa, berersiň. Suda hökman bereris seni geljekde. Jogap berersiň. Bu wideolaryňam aýyrma, erkek bolda indi sakla. Prosto gaharym gelýän zady, ine şular ýaly momentde bir bir giden adamlaryň ýüzi açyldy. Biram ine içimizde nähili derejede duşmanlarymyzyň bardygyny gördüňiz-dä. Men meniň hakym bar, men meniň basmana-da hakym bar, meniň protest bildirmäge-de hakym bar. Çünki men şo baýdagyň astynda özüme hormat goýulmaýandygyma ynanýan. Men ýaly adamlaryň ýurdy terk etýändigine ynanýan. Millionlarça adam şeýle-de terk etdi o taýyny, etmegiň derdinde. Häzir-ä wizany ýatyrsalar Türkmenistanda bilemok. Nädip bular neme ederler? Düýne çenli aý wizaň ony muny diýip azar berýärdiler. Hany indi göreli. Nesip bolsa wizasyz bolar weli nädip saklarka indi bular ýurtdaky adamlary? Wizany ýatyrmazmyka diýýän gelip duran akyp duran. Ýok ýatyrýa ýatyrýa. Ýatyrýalar ýatyraýmaly çünki şu wagt türkmen halkynda içinde nefret nefret bar. Türkiýe hökümetiniň şular ýalak edip türkmen halkyna nefret tohumyny ekip otyr özüniň ýalňyş nemesi bilen politikasy bilen. Ýagny bir siriýalylara, araplara edişiňiz ýalak bizede bir azajyk hormat goýaýyň, bizede bir azajyk bir bolýa biziň ýurdumyz gowy däl, režim erbet, sesimizi çykaryp bilemizok, bizde guramalar ýok, jemgyýetçilik guramalary ýok. Adwokatlar ýok, başymyza bir zat gelse hakymyzy talap etjek. Biz diňe gaçaýmasak başga ýagdaýymyz ýok diýip gelýärler Türkiýä. Olara-da kimlik berenoklar. Olara-da kimlik berenoklar. Onuň gaçak galdyň diýibem ozal çykdajy bilen gelýär-ä Ogurgüli. Müňlerçe manada çykdaja girip gelýärler. Üç gün soňam tutulýarlar. Üç aý soňundanam intäk gazanyp ýetişmäkä-de. Onuň özüni asmak galýar şo watandaş. Özüni asýar soňundan men size aýdaýyn. Şeýdip özüni asanlar kän boldy adamlar. Aeroportda iki gezek, üç gezek geçibilmän soň dördünjisinde özüni asanlar kän boldy adamlar. Prosto siz eşdeňzok, bileňzok bu zatlary. Aýdanoklar şo şunýalak boldy diýip. Özüni asýar adamlar bara. Onuň bu ýigrenç döreýär, ýigrenç türki döwletine garşy. Ýa hany biz bir doganlyk halk bolup birek-biregiň ýanynda durmaly dämaý diýýär. Bolýar ula diktator anasyny satayym. Iki gün soň ýurduny sat taşlaýar-da gaçyp gidýär halk aýaga galsa. Ola gaçyp gidýär. Sen ýene şu halk bilen ertirki gün iş alyp barmaly. Ine şu. Halkyň içindäki adamlardan-a belki biri deputat bolar, biri ministr bolar, biri prezident bolar. Nä onuň olara näme diýjek sen? Ýatyrýarlar. Tagam siz şuny şuny gören bolsaňyz, şu aýtdy şu, şunam diňlän bolsaňyz, serediň. Diňledim, diňledim, ýaňky, ýaňky oglana diňledim. Mel diýdi, men dogrusy bu zatlara ynanamok diýdim. Ýöne diýdi, şeýle haýyşlar boldy diýdi, ýöne biz närazy diýdi. Sebäbi häzir. Şeýle haýyşlar boldy diýýär. Gurbanguly size şony gadagan etdi. Watandaşlar şony baram ol syçyp bil syçyp bilmesede aktiwistlerden görüp ýörenler bardy. Syçyp bilmesede aktiwistlerden görýärdiler. E Gurbanguly syçyp bilmesede ýani özüniň eden ýalňyşlaryny bize ýükläp oturan Maksat Türkeni ýaly jelepler bardy. Gitdilerde efirlerde ana siz üçin etdiler şuny, siz üçin etdiler şuny. E, e gowy gowy iş edäýsin onda bir gezejik. Gowy iş etsin bir gezejik. Biz üçin eden bolsa halk üçin etsin. Bolýa biz maňa oň gadagançylyklary bildirýän ýeri ýok. Näme üçin sesini çykarmaýan halky jezalandyrýar onda? Sesini çykarman oturan, özüne arkadag diýip oturan, özüne hormatlymyz, milli liderimiz diýip oturan halky daşary ýurda çykmakda kösedip otyr. Ol Allaň adalaty. Sesini çykarman üçin edýär şolam. Sesini çykarmaly aslynda. Gördüňiz dämi watandaşlar, sesiňizi çykarmanyňyz üçin siz ýaranyp bileňzok. Siz şu Gurbangula, Serdara sesiňizi çykarman ýaranyp bileňzok, problemalaryňyzam çözüp bileňzok şeýdip. Diňe sesiňizi çykaryp göreşip çözüp bilýäňiz. Sesiňizi çykarmanyňyz üçin size gowy gün ýaşatmady ol. Gowy gün bermedi. Hatda wizaňyzy ýatyrdan-ha. Indem Türkiýe şu ullakan ýalňyşlykdan yza gaýtjak bolýar. Ýalňyşmasam 2023-nji ýylda başlady şu uýgulama. Awgust aýynda. Şu wagt 2 ýyl bolup barýar. Türkleriň özlerem indi görendirler, aýdandyrlar, çünki türkleriň elinde işläp ýören türkmen kän-ä. Aýdandyrlar, ýa siz boş beriň, ýa siz kardeş däl biz siz bilen diýendirler, halkam diýendir ýeri gelende. Kardeş bolsak siz bize wizemi uýgulardyňyz diýerdiler, diýendirler. Ýagny bu zatlary artyk bular bilýärler aslynda-da. Iki eşek depişýär arasynda halk ölüp otyrda, iki eşek depişýär. Ýagny Gurbangulyň diýenini Erdogan etdi, Erdoganyň diýenini Gurbanguly etdi, orta ýolda halky kösediler, şeýtdiler. Ýa, watandaşlar, beh, aýak aldygyna Zaly ugradyp zat edip meň kanalymy ýapjak bolýaňyza ýa Ýaýlym Berdiýew. Ýaýlym Berdiýew. Oba hojalyk ministri. Neme oba hojalyk institutyny gutaryp milli howpsuzlykda işlän. Eý oba hojalykda milli howpsuzlyk öwredilýämikara ýa biz bilemzokmykak. Oba hojalygyny gutaryp biri milisiýa bolup ýör, biri milli howpsuzlyk bolup ýör. Eý milli howpsuzlygyň ýörite öz institudam-a bar. Oňa näme okuwçy tapybilmediňizmi o taýdan? Ýa o taýdan bir kadr çykmadymy Gurbanguly? Ýa Gurbanguly saňa tagzym etjek adamy sen getirýäňmi posta? Soňundanam watandaşlar diýýär ki köpüsi käbirleri diýýär. Aý Gurbangulyda Serdarda günä ýok, oň bärsindäkilerde günä bar diýip. O bärsindäkilerini belleýän Gurbanguly bilen Serdar-a. Olarda näme üçin günä ýok onsoň? Şolar belleýär. Ýedi arkasyna seredip, saýlap-seçip, sud bolmadyk näme, näme diýişdirip alyp getirýärler. Alty aý geçenogam bolup, ýüzüni sallap dur şeýdip. Hormatly Arkadagymyz, siz maňa şeýle ynamly wezipe berseňizem, biz gara nebsimize haý diýip bilmän, Parahorluk etdik, näme etdik? Alty aý geçenden soňam. Gelende-de gijämizi gündiz edip işläris, Arkadagymyz, siz bize şeýle uly wezipäni ynandyňyz. Sizi ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly hormat bilen haýyşt edýäris diýip geldiler, gelenlerine-de. Uly hormat bilen Rugsat bermegiňizi haýyşt edýäris. Eý, ýöne haýyşt edýäris diýmegem gadagan bilýäňizmi, Ataşka? Ýöne haýyşt edýän diýmeli däl. Uly hormat bilen ynandyrmaga rugsat bermegiňizi haýyşt edýärin diýmeli. Ynandyrýaryn diýip bolanok. Ynandyrýaryn diýseň, gön gitdiň 15 ýyl. Ynandyrýaryn diýseň. Hormatly Arkadagym size men şu wezipede gijämi gündiz edip işlejekdigime ynandyrýaryn diýdiň, boldy gitdi 15 ýyl. Sen hormatly Arkadagymyzy ynandyrar ýaly sen kim-ow diýýärler oňa. Sen ilki ynandyrmak üçin rusgat bir soradyňmy-ow diýýärler oňa. Ejeň dünýe nirä barýa, biziň türkmen politikasy nirä barýa. Masgara how, masgara. Meliş zat diýip ana şu zatlar aýdylýar. Ýaňky gelen M bir çilim, M bir paçka çilim. M bir mahorka. Ine meliş diýip şuňa aýdylýar. Ine Gurbanguly Serdaryň meliş zatlary bilen gyzyklanyp ýören zatlary. Men bolsam seretjegem däl şonýa zatlara. Ynandyrýan diýdi näme? Ynandyrmaga rugsat bermegiňizi uly uly hormat bilen haýyşt edýärin. Nämä gerek? Ne näme sen? Hudaýmy sen? Kim sen? Senem adam, menem adam ynandyrýan diýsem nämesili ýetenogaý? Şo zatlara çenli gürlemegiň her bir sözlerine çenli düzüşdirip Hudaýa çykardyňyz agany o göti boklyny. Nura kem byt çem byt diýäýdä diý. Kem byt çem byt kagda ty huý pulýot byt bile. Когда кем быть? Кем быть, когда? Быть кем? Serkadin girdiň. Serkadin, mikrofonyňy ýapdym. Eee, Кем быть, когда? Быть кем? Gaýgysyz Anna näme aýtýa? Anna Sahedow. Türkmen politikasy diňe juwwa juwwa işleýärler diýýär, işleýär Konçitalar diýýär. Diňe juwwa işleýär edil özi. Bir söz bilen juwwa işleýär. Başga zat işlänok. Bulaň bar bilýänem juw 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 juw. Türkiýede bir gyzymyzy öldüripdirler diýýär, habarym ýok. Öldüripdirler. Hä? 32 ýaşynda diýip ýaz aşakdan ýazyp otyr. 32 ýaşynda. Nämeden öldüripdirlerkä pahyr? Ýatan ýeri ýagty bolsun, imany hemra bolsun. Jaýy jennet bolsun. Jaýy jennet bolsun. 32 ýaşynda. Ine meni gynandyrýan zatlar, baýdakdanam beter gynandyrýan zatlar. Ine. Näme edipdir diýýä? 3 aý işsiz ýatan diýýä. Saklapdyrlar diýýä. Ýowa. Boýnundan näme? Boýnundan? Garyndan pyçaklan. Boýnundan, garnyndan pyçaklan. Waý, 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 Allajan. Toba estagfurullah. 32 ýaşynda. Çagasam bardyr-a. Yzynda. Gollaýanlar nirdeka bu wagt? Allajan Hudaýjan. Heý türkmenim türkmenim. Pytratdylar a bize bu Berdimuhamedowlar bara. Daşary ýurtda hossarsyz edip. Ejeň Amerikan Zyýan çekjegini bilýäs şoň Amerikan pyçaklasynlar tutuş dünýä telewideniýesinde bererdiler. Bir amerikan watandaşyny pyçakladylar Türkiýede şeýle boldy beýle boldy diýip. Tutuş telewideniýe bam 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 şony bererdi. Türkmen telewideniýesi muny bermeýär. Öz watandaşyna-da eýe çykmaýan halk dönükleri bar taýda çünki. Halk dönükleri otyr sebäbi. Watan dönükleri otyr, halk duşmanlary otyr. Bermeýär. Häzir git bir ýewropalyň birini şeýtsinler. Ýewropa Türkiýe talap edýär o näme boldy diýip seň ýurduňyzda diýip. Men onda diýýär öz watandaşlarym seň ýurduňa gitmezligi maslahat berjek diýýär-de, bularam öz ýurdunda Türkiýä gitmäň şu wagt diýýär o. Näme boljagy belli däl o taýda diýýär. Gitmäň şo ýurda diýýär. Turizm kesýärler şeý diýipjik. Şeýle bir gadyrymyz gaçdy adamlar, şeýle bir gadyrymyz gaçdy. Halk bolup-da ne Türkmenistanda, ne Türkiýede, ne Ýewropada hiç ýerde biziň hossarymyz Nura ýok. eşitýäňmi? Iş bar diýip alyp gidipdir diýýär, öz türkmenlerimiz diýýär. Iş bar diýip alyp giden öz türkmenlerimiz. Öldürenem öz türkmenimiz diýýämi? Ura halkymyza bulamaz diýýä. Wah watandaşlar menem gahardan diýýän şo sözi. Menem diýýän şony gahardan diýýän. Düzeläýsinler diýip diýýän. Bir tijenäýsinler diýip diýýän welin ýok. Çekiň muňada Kerim Hally, beýleki baýdak sumaklar. Çekiň muňada wideo. Türkmenistandaky bir öldürilen watandaşymyz üçin çekiň-dä, näme bir adam mataça ýokma indi? Çekiň-ä bolar, erkekdiňiz-ä siz-ow. Ýo, oňa çekip bolmaýar-a. Oňa çekip bolmaýar. Ýalňyş zat aýtma, Nury aga. Dogry zat aýt. Oňa çekip bolmaýar. Tabletka nirde diýýär. Tabletka şem çekip bilmeýär. Hiçem çekip bilmeýär. Ýa, eý, bular bar-a. Syç diýse syçýar hökümet. Syçman bokuň içiňde sakla diýse-de içinde saklaýar. Hawa. Bir ýyllap bar-a, dem alman gez diýse şonam başarýar. Çekip bilmeýärler. Çekip bilmeýärler. Hawa. Bir topar biziň suratla goýan bolup, ugražat eden bolup, Eý, watandaş, hany nirde sen? Ana bir gyzymyzy, 32 ýaşyndaky gyzymyzy pyçaklapdyrlar. Aldapdyrlar. Şu ýagdaýa salan Gurbangülden soraň hakyny indi wideo çekiňde. Nähili boldy-aý o Arkadagymyz, biz-ä seni Arkadag, Arkadag diýip öňe düşürip ýörüs. Senem o biziň halkymyz daşary ýurtda Bir gün pyçaklanýar, bir gün guýa zyňylýar, bir gün öldürilýär, bir gün ýitip gidýär, yzyny tapanoklar. Nähili boldy-aý bu bu ýagdaý nähili boldy-aý muňa nähili düşünmeli-aý diýip çekiň-dä wideo how. Ýa goşgujyk düzüň. Kerim Hally. Nury aga. Nury aga. Ganjyk bir topar bar. Eşitýäňmi? Hı. Nury aga eşitýäňmi? Eşitýän. Biziň türkmenlerimizem biziň türkmenlerimizem gaty agzybir-aý tüweleme. Türki işe çagyrsaňam öldürip bilýän bolsa. Muny ýaly agzybirlik ýokdur. Aýtmasana eýwa. Eý kanalizasiýa luk bar-a. Luguň içinden bir ýer sumkaly çykdyla-ýow. Şoň içinde öý öý ýasapdyr-a görgülijik. Şoň içinde ýaşap ýör-ä. Şoň içinde ýaşap ýör o. Ýa dogrymy aýtsam, mara ýaman şu türkmen halkynyň düşýän gününe Mende duýgulanýan. wideosy bar diýýär, seret ana nädip Onam iýýänini. getirip bilemok şolar. Aýdyň. Maş Maşyny barada goşgy bilýän-de eý. Maňa WhatsAppdan maňa ugratýaý. ugradypsyna şo habary, e, liçkama ugradyňsana men ýa-da Telegramma ugradyň. Paýlaşaýyn-da şu taýdan men göreýin-de men şu wagt sizden eşidip otyryn. Eger çynym habarym ýok-a. Maşyny barada goşgy düzdi diýýär-a how tüweleme. A o bilýän daýy. Hmm. Garyp, garyp maşyn alsa görülmezçilik edýämiş diýýärler gaýtam. Sen seniň görülmezçilik ýok, seniň haramzada bolup günüň görýäniňi bil. Düşünmeýän diýýär, Nury aga telefona düşünmeýän, nädip ugradaýyn diýýär. Ýo, TikTokda ba bolsa liçka ugratsaňyz men görýän a. Eý bu bu ýöne men şu wagt TikTokdan-a görüp bilemok, Telegrama ugratsaňyz görüp bilýän. Hakyky aýdyşyňa görä Kerimhally garyp da. Hmm. Haçanda diýýär bir ýurtda diýýär bir giden polisiýa bar bolsa, bir giden adwokat bar bolsa, znaçit şo ýurtda diýýär adalatam ýokdur diýýär. Ogurlyk-jümürligem kändir diýýär-de. Edil Türkmenistanda. Maňa nemeden ugratjagyň ýokmy telegrammadan? Şo ýaňky bar bolsa. Türkmen news'e çykmadymka? Notarius nasledstwo uçetnom premier notarius barada bar. Kompetentny organ wyşe zakona sud otkazal Nurgeldi Halykowu we Döwlet Çireýini žaloba na migrasionno službu. Ine o Nurgeldi Halykow suda berdi içeri nemäni migrasiýa gullugyny. On bäşinji maýda-da sud geçipdir. Gde soobщил, что и жалоба не будет удовлетворена на основании решения все того же таинственного kompetentного органа. Kompetentny organlar diýip diýä žalobasyna seretjek däldiklerini aýdypdyrlar-a. Ofitsialnyý reşeniýanam diýä indiki hepde bereris diýipdirler. Ina, görşüňiz ýaly, Türkiýede göç ydaresyny suda berip bolanokmy? Berip bolýar-a. Göç ydaresine deportasion lagere düşýäň, ony adwokat tutýaň, adwokatam göç ydaresyny suda berýär. Hytaýda-da, Ýewropada-da bolýar. A näme migrasiýa, migrasionnyý služba siziň nämäňiz üýtgeşik? Hä? Gyzyl ýumurtgadan gaçdyňyzmy siz? Suda berip bolmaz ýaly sizi, suda çekip bolmaz ýaly migrasiýanyň işgärleri. Hü? Ýaman öwrenişdiňiz-laýow. Ne sizi suda berip bolýa, ne sizden hak talap edip bolýa, siz kim? Kellämize şänik döwmäne geldiňizmi siz? Halkam-a bir gün aýaga galar, onsoň görersiňiz kim kimiň kellesinde şänik döwýänini. Muňa seret. E, näme üçin Nurgeldi Halykowy goýbereňiz-ow, wapşe? Näme üçin goýbereňiz üstesine? Näme etdi ol oglan? Bir eden zada suraty paýlaşdy. Ol Dünýä Saglyk Guramasynyň adamlary gelende şony nämemiş Türkmen newse beripdirmiş. Oň üçinem-ä basdyňyz ony dört ýylmy näme? Dört ýyl-ow, dört ýyl. Bir bir ýaş çaganyň ömründen dört ýyla bir ogurladyňyz. Bajyň sikeýinler. Sögmäýin diýsem. Dört ýyla bir ogurladyňyz bajyň sikeýinler. Indem ony ýene daşary ýurda çykmana goýberiňizowa. Haram döl doganyň sikeýinler. Bir halk aýaga galsyn-ow ejeň siz bara girere deşik tapmaýaňyzow siz bara. Bir halk aýaga galsyn bir gün. Girere deşik tapmaýaňyzow organy, polisiýasy, Migrasionsy, kazysy, men size aýdaýyn, girere deşik tapmaýaňyz-ow. Halk siziň öýüňize ylgaýar gönümel. Eden etdiligiňiz doýdy-ow, şuňa geldi-ow adamlar, bar-a. Dört ýyl jeza beriňden soň ikinji jezany näme üçin berýäň, daşary ýurda çykmak gadaganlygy, näme ol? Sud prosedurasy gidip durmy? Ýok. Bir zatda şübhelimi, aýyplanýarmy? Ýok. Näme üçin goýbereňzok? Näme üçin onuň erkin gezmek hukugyny alýaňyz elinden? Çyksa gürlär diýýänsiňiz. Gürlesin doganyň näme biz ýaly gürleýän azmy? Çyksa gürlär. Doganyň siz ýalylar üçin gürlejek kän bolar intäk. Howlukmaň siz biziň aramyza goşuljak kän adam bolar. Birini ýatyrarsyňyz, bäş sanysy çykar. Ynha sag bolsun şul adamam täzeden çykyp başlady. Alla ýalkasyn. Erkekçe dogry zatlar aýtdy şul oglan. Malades. Azerbaýjanyňam prezidenti, Orsýetiňem prezidenti, beýleki arap ýurtlarynyň, beýleki türk döwlet şol özi dünýä möçberinde gaty uly. Öwgä-de mätäç däl, hiç kim öwenogam ony. Hiç kim öwenogam ony diýýä, Erdogana diýýä. Öwgä-de mätäç däl diýýä, biziňki ýaly diýýä. Öwjek bolup durýanam ýok ony beýdip diýýä. Düşünýän bolsaň Gurbanguly saňa gidýär şo gepleň gyrasy. Sen özüňi öwdürip ýörsüň çünki sen mätäç özüňi öwdürmäge. Sen zor bilen öwdürmeseň seni öwýän ýok Gurbanguly Serdar. Arkadagymyz Arkadagly Serdarymyz diýip zor bilen gürletmeseň seň adyňy tutjagam ýok şu Türkmenistanda bara. A Erdogan welin on ýaly däl diýýä. Öwgä-de mätäç däl diýýä. Erkek ine, çykyp otyr-a, malades şun ýaly adamlar çykmaly. Gitdigiçe hili ýokary adamlar çykyp otyr. Berekella, Alla ýalkasyn. Talyp inimizem goşuldy. Hasam öňe gitdik şonuň bilen. Biziň ýurduň içinden Gymmatly informasiýa berýän adamlar sizlerdenem sizlerdenem Alla ýalkasyn. Alla razy bolsun. Iki dünýäňizi abat etsin. Allajan ahyretiňiz jennet bolsun. Watanymyzy şeýdip söýýändigiňiz üçin, halkymyzy söýýändigiňiz üçin. Alla ýalkasyn hemmesinden. Täze goşuljak şular ýalak intelligensiýaň wekilleri sizlerdenem Alla ýalkasyn goşulsaňyz. Wagty sagady gelende şu zatlaň hasaby bardyr ýöne adamlar men size aýdaýyn. Kim nirde durdy, kim beýlede durdy. Ýaňky em bir em bir çilim paçka ýalaklar ýüzüň bilen gelip ýaman gowy etdiňaý dos. Aşakdan diňe ýazarsyňyz, sögersiňiz. Hawa, Nury näme, Nury sen näme. Diňe bar edip bilýäniňiz şo bolar. Ýüzüňiz bilen gelib-ä gürläp bilmersiňiz ýöne. Hawa. Gürji güjükler ýaly men yzyma öwrülip seredýänçäm arkamdan sögersiňiz diňe. Yzyma öwrülip seredemde götüňizden gysyp otyrsyňyz-a. Gelip ekrana ýüzüň bilen gürläbilmän. Hawa. Çünki meni bilýäňiz-dä, ýüzüňiz bilen gelseňiz, ertirki gün Kerim Hally ýaly bar zadyňy seripjik öňüňe çykarýan men. Eden pyssy-pujurlygyňyz, ogurlyklaryňyz, jümrükligiňiz, kim kimiň ýanynda dur, hemme zadyňyzy çykarýan men. Özüňizem bilýäňiz ony. Men men bir kirli bolsam siz 100 kirli. Eden işleriňiz bilen. Tak şto gel bilmejegiňiz bilýäňiz. Men Nury ta aga. çykamda şu Aý zatlar Nury aga. çykdym. Men Aýdyň. men täzeden alaý dagam düşürip täzeden alaý meni. Bolýa bolýa. Mhm. Esselamu aleýkum. Assalamu Wa aleýkessalam gowmysyňyz janyňyz sagmy? Şükür elhamdülillah. Özüň gowmy? Şükür şükür elhamdülillah. Özüňiz gowmy janyňyz sagmy? Hawa, Hudaýa şükür gül ýaly. Talyba-da ýazyň aşakdan. Men şu wagt özüne ugratdym, bilemok. Işleýär gijeleri, gündiz ýatýan bolmagy mümkin. Ýazyň ýa-da WhatsApp-yny ugradyň gelsin. Hoş geldiň, Şageldi. Gowumy janyňyz sagmy? Nirden girýäňiz bu arada? Belarussiýa. Belarussiýa. Daşary ýagty şondan diýdim, çünki Türkmenistanda uje paçti 8.39-yň ýary da welin Türkmenistan hem biraz garaňkylandy dämi şu wagt? 9-yň ýary, 9. Nähili Belarussiýa gowumy? Самая лучшая страна в мире. Aý malades. A arada neme diýdiler la ýo. Neme çilimiňi görkezme ban berýär diýýär, tüsse diýýär, gaýrat et. Neme Belarussiýada 500-e golaý, 600-e golaý o gün bir bir ildeşimiz gelip aýtdy. Adam. Taksi edip ýörenleri diýdi, alylar diýdi, deportasiýona şonda zat barmy? Eşitdiňmi? Agam diňe taksistler däl, obşim fiktiwnyý dokument bilen ýörenleriň hemmesini ýygnadylar. Näme üçin etdiler ony? Fiktiwnyý dokument bilen ýörler. Türkmen Türkmen dä diýilýär da käbir Hä, ýurtlarda-la. fiktiwnyý diýýäniň ýasama, ýasama dokument bilen. Hmm. Edil siziň ýörän ýerleriňiziň kada kanuny bilemokda ýöne bärde ýörmek üçin bir ýerde işlemeli bir ýerde registrasiýaň bolmaly. Bu bärde şon ýaly hawa. Şu taýda-da aýdaly birden senden ýoldan şübhelenip demetse seň eliňde bir görkezer ýaly dokumendiň bolmaly ýany azda kän. Näme ýany hökman Gollandiýada bolmasaňam Polşaňky bolmaly, Germaniýaňky bolmaly welin bolmaly-da. Ana şo dokumentleri fiktiwny bolany üçin şo oglanlary ýygnadylar. Olaram özleri günäkär. A näme üçin Prosta. onça ýola baş urdy onça adam näme beýleki resmi ýol bilen dokument almak kynmy? Resmi ýoldan dokument almak kyn däl agam ýöne şo taýda mysal üçin ofisialnyý işläp ofisialnyý nalog ýatyryljak zat etjek hemme zadyny kurirowat etjek firmalar Nu, kanun-da, nalog alýarlar, FSZN alýarlar, poddohodny alýarlar, pensionni alýarlar. Şo zatlary tölemejek bolup, fiktiwnyý dokument ýasap, özlerem tam lisopilkada zatda ýördüler. Nu, gazançlary gowudy, o barada hiç hili neme ýok, näme diýeýin, spor edemok. Ýöne. Näme diýýär zadyň ylgaýan samanhana çenli. Ah Sapar. Pişigiň ýyndamlygy samanhana çenli diýýärler hawa. Kartdan ber. Hawa ana şol. Şo boldy. Artykmaç artykmaç çykdajy etmejek bolup şolar ýaly ýola girdiler-dä. Hawa hawa. Artykmaç çykdajy etmejek bolup şo ýola girdiler. Indem gidete 200 oglana boşatyp ugratdylar Türkmenistana, wysylka etdiler. Ugratdylaram daşy. Ugratdylar. Wysylka bolanda prosto on ýylap Belarusa girmez ýalyk etdiler. To ýest tam pasportyna deport, peçat zat hiç zat neme etmediler. Prosto tupo wysylka boldy. Ondan soň şo adam Türkmenistandan çykyp bilmeýärler indi. Türkmenistanam Türkmenistan daşary ýurtda haýsy bir ýerden deport bolup gelseň Türkmenistan hiç ýerigem goýberenok. Olar indi Türkmenistandanam çykyp bilmeýärler. Şo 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 zatlary neme etmejek bolup, nalog zat tölemejek bolup, şo edip ýören neme başvurdular. Ondan soň, no, bäriň kanuny hakyky kanun bilen ýörýärler. Bärde 5 manatdan işiňi bitirip bolanok-da. Eý, Belarussiýada adamlar Birazjyk artykmaç çykdajydan gaçýalar. Türkiýede görgüli adamlar bar-a çykdajydan garşy gaçanok-ow. Şu kimlik alyp bolýan usuly bar bolsa resmi ýol bilen çykdajy bar ne diýseň bolýan Türkiýäň göç idaresi otkaz berýär. Otkaz Mysal berýär. üçin meni näme üçin tutmadylar? Paçti 15 müň türkmen ýör. Näme üçin şolary tutmady? Gel gel şolary tutdular. Sebäbi kanagat edip bilenok. Gazanýan puluna kanagat edip bilenoklar. Ýene köpräk gazanjak, köpräk gazanjak. Prosta fiktiwny dokument registrasiýa berdiler, howwa ýörler. Bazada görýän mysal üçin diýeli Atageldi Rejepow gördüler. Hiç hili FSZ-ni tölenmedik on aýdan bäri. Nalog, poddohodny hiç zady ýok. Mysal üçin diýeli Çkalowa 21-de adresde registrasiýada dur. Migrasiýa baryp barlaýar ýok. Prosta registrasiýa. Olary tutdular-da deport etdiler a. Şon ýalylary. Adresinde ýaşamaýan bolsa, biram işläp, hiç ýere salgyt zat tölemeýän bolsa. A ony girdeji näme, olam oňa-da düşünse bolýar, Belarussiýa-da düşünse bolýar. Ýagny maňa diýýär, peýda getirmejek bolsa diýýär, salgyt tölemejek bolsa, meniň ýurduma bähbit getirmejek bolsa, näme edeýin bulary saklap diýýär-de ugradýar-da olaram. Mysal üçin, A firmadan dokument alýarlar, B firma mysal üçin berip bilenok. B firma dokument berip bilenok, ýöne aýlygy gowy berýär. A firmadan dokument alýarlar, B firmada-da işläp ýörler. B firmaňam territoriýasyny zadynda tutulýar, boldy. Ha, dogry, dogry. Görýäňiz dämi watandaşlar? Onuň olam olam ýaňky ýaly näme serhet gullugyň işgärleriniň gözünden gaçanok bu zatlaram watandaşlar tutýarlar-da ugradýarlar yzyna soňundan. Hawa. Žalka. Ýöne näme diýeýin, kanuny bilmezlik kanuny jogapkärçilikden boşadanok diýýär-dä. Kanuny bilmeseň bilmeli bolýaň-da. Hawa. Ýöne şu adam, mysal üçin şu adamlar gitdi, şu adamlar gitdi, ondan soň mysal üçin şu şu adamlar desisn ştat gerek bolsa, 6 aýdan soň apelýasiýa berip bolýar. Eger apelýasiýany odobrit etseler, ýene Belarusa girip bilýärler. To ýest 10 ýyllap daşynda ýörmeli diýen zat ýok. Ýöne eger prawitelstwo etjek diýse, ýöne prawitelstwo nähili diýsemkäm, öň Türkiýe mysal üçin bezwizowy režimde nädip türkmenler akyp durdy, baryp durdy. Kanuny bozup başladylar, zat etdiler, wizany ýapdylar, naprimer. Ine şonda şu wagtam biraz gysyşma bar. A bärde-de şolar ýaly. Bärä raboçiý sila gerek. Bärä raboçiý sila gerek. Kadrowy kadrowaý golodowka diýilýär-dä. Kadra zerur bäri ýöne. Mysal üçin ana şolar ýaly semýa ne bez uroda diýilýär-dä. Ana şoň üçin tutdular goýberdiler. Dogry ýöne mysal üçin meňem firmam gelip barladylar. Meň firmamda-da to ýest direktorlar zatlary neme bolsa näme diýilýär. Mysal üçin rukovodstwo türkmen bolsa gelip barladylar. Ýöne Türkmenistan näme üçin seret ine Belarussiýa aýdaly saňa deport goýdy. Belarussiýa seni şun ýalak edip yzyna ugratdy. Näme üçin Türkmenistan diňe Belarussiýa çäklendirenokdanym tutuş daşary ýurda çäklendirýär. Olam ýalňyş. Ýagny meniň meniň mysal üçin Belarussiýada deport iýenem bolsam men Dubaýa gidip bilmeli, men Türkiýada gidip bilmeli, men Rossiýada gidip bilmeli. Ýöne Türkmenistan daşary ýurtda haýsy döwletde. çäklendirmesi bar bolsa diňe şoňa goýanokdanym hemmesine goýýar. Tutuş daşary ýurdy gadagan edip goýýar. Bir hili o bir hili adalatsyz dälmi o karar? Sen näme pikir edýäň? Meň pikirim a men öz pikirim men edil hökümet nemede zat edemok. Näme diýeýin? Men hökümetde oturamok ýöne meň pikirim naprimer diýeli Nury Türkiýede şeýle bozulyp mysal üçin deport bolup bardy. Şony häzir mysal üçin Belarusa Russiýa goýbermek bespolezno häzir mysal üçin şo taýda türkmeniň adyny bularmyka diýen meň öz pikirim. Ýani. Hawa. Ondan soň bilemok men o taýda başga Aý ýöne bar bolmagy mümkin. Ýok, Sebäbi o ýöne bir hili Türkmenistanyň kanun, özünde-de adalat. Türkmenistanyň özünde-de kadrowy golodowka bar. Mysal üçin, zawodlarda, zatlarda iş ýetmezçilik bar. Şoň üçin belki saklaýan bolmagy mümkin, sebäbi Türkmenistanyň, mysal üçin, Belarussiýanyň özem öz raýatlaryny Ýewropa zada goýbermezlige zada çalyşýar. Aslynda seretseň adam iň gymmatly kapital. Iň gymmatly kapital adam aslynda. Ony ýöne bilýän bilýär, düşünýän düşünýär. Käbir kärhanalar adamy prosta rashodny material hökmünde görýärler. Mysal üçin Nury gitdi, Şageldi geldi, Şageldi gitdi, Atageldi geldi, Atageldi gitdi, Myrat geldi. Mysal üçin. Olara bildirenok hawa, olara bildirenok. A ýöne Ýöne aslyna seretseň. Men öz öz edýän, meň özümiň pikirim şo, mysal üçin bir ýerden bulaşyk geldi, znaçt şo indi keri goýbereňde tolk ýok. Ýalňyş o, ýalňyş o pikir. O pikir ýalňyş. Aslyna seretseň Şu wagt köp adamlar özleriniň problemalary boýunça problemalary boýunça kösenýärler. Ýagny pasportynyň ýoklugy ýa-da täzeläp bilmeýänligi. Hawa. Şo zatlar bilen aslynda dokumentsiz, kimliksiz galýarlar bar. Neme her ýurduň Minnetdar. Şageldi geleniňe, pikiriňi aýdanyňa sag bol. Maňa bu arada neme uwidimleniýe-de geldi, Şageldi naruşat edýär diýip. Sag boldy diýdi, Şagelini kowjakmy ýa ýok diýdim, otursyn diýdim. Maňa diýdi ekrana çykdy, ýok diýdim. Bol aýyrdym aýa. Subota waskreseniýe dynç alaýas la käwagt. Dogry, dogry. Aý, kalýan çekmegem Türkmenistanda ullakan problema, tak şto bolýaka bolýan ýurduňda keýpini görüň, baraňyzsoň olam olam watana çykaryp bilerler ýany, häzir boluň. O, bir sany kalýan diýip soň onsoň telewizorda Şagellini görmäli şeýdip duran. Şeýdip duran. Şagellini görsek. Ýa bärde hemme ýerde bala ýa. Belarus erkin bu tarapyna. Görýäňmi ene watandaşlar erkin görýäňiz mana Belarusda bolýa bizde bolyn bolanok. Aý. Biziňkä seretseň hiç zat bolanok. Olam bolanok, bulam bolanok. Prosta neme Or ors belaruslar neme biz arkadag diýen bolsak olar bular batika diýýär-de. Ha, batika diýýär. Batika sag bolsun diýýär şo biziň asmanymyzda salýutdan başga zat ýarylmaýanlygy üçin diýýär. Ha. Olarda-da bar ol a. Bärde diktator ýene näme eýle beýle ponýatalar bar ýöne erkinlik bar agam bärde. O taýda bar bilýän bilýän. Sag bolsun sag bolsun mysal üçin menem başga ýurduň raýaty şu taýda özümi erkin duýan bolý meni. Nur aga bir hepde boldy 4 sany watandaşlar awariýa bolup öldi Rossiýada ýene ene atasy alyp gidibem bilenok diýýär. Ýani diýmek bolanok diýýän wa. Eý, Bä drift etdiň diýip watana çykan bolýaň. Näme? Üçin basýarlar. Hä. Drift etseňem bolanokmy çyndanam? Moskwa Kazan ýolunda awariýa boldy türkmen gyzlar diýýär waý waý ýö. Ýaňy 32 ýaşly birini pyçakladylar diýip habar gelip dur Türkiýeden. Bile bu taýda awariýa bolup awariýa tamam ol bir kaderdir uje kysmatdyr welin ýöne şonuň yzy barda şoň yzy. Ýagny şonuň Türkmenistana äkitmek bolsun elinden gelen kömegini konsullyk ilçihana bilen bir ýurdy bar watany bar bir eýe çykaýmalymyka diýýän ony şonam edäýenoklar. Her kim öz ýagdaýy öz güni bilen Samanjy işleňem. Saglygyňyz, janyňyz sag bolsun. Saglygy. Saman içseň sizem. Gezen ýeriňiz zaman geziň how. Türkmenistana gerek. Bolýa. Sag bol. Ýagşy. Daway. Çaga eklemek üçin işe gelenler diýýär dawa osnownoý şo çaga eklejek bolup gelýärler. Olaram awariýa bolup zat edip ölüp gidýärler wah pahyrlar wah pahyrlar. Baýka nälow bamyň janyň sagmy? Salowmaleýkim agam näle agam gowmy? Salam gowmy? Bamyň? Aý nirde Belarusiýa swobodny ýurt bolýamy doganyň skin bara gatyrak aýdaý şageldi bile diktator ýurt ow ine Ýo swobodny biziňkä ýurt görä wa. diýdi how biziňkä görä diýdi biziňkä görä. Aý o taýdadam batka bar bilýäňmi näçe politzaklýuçony bizden beter ow politzaklýuçonylar bar ota müňlerçe. Aý Ine indi şu wagt bolýada men men Belarusda gidemok bilmeýän ýerim üçinem näme watandaşlaň ýaşap ýöreniniň Ine şu wagt nemesine görä. A olanlar ine şu wagt biz üçin sewaşynda uruşýa ine şu olanlar uruşýa şu raýatlar bara Ukrainaň raýat egerde şu Putini aýyrsak Berdimuhamedow awtomat bilen gaçar awtomatiçeski gaçar. Aýdyber aýdyber men bir çilim çekjeklaý bara Bolýa nemem bolýa ýok aha ýöne. çekiber arkaýyn çekiber şu Atajan Atajan dogan sen seret özüňem orusça diýip neme harplar bilen ýazdyň özüňem öňüne Russiýaň baýdagy goýduň türkmen baýdagy goýmadyň Türkiýäň baýdagy goýmadyň näme üçin sen Russiýalany goldaýaň. Men hiç haýsynam goldamok onuň prosto tak ol nähili nemede goldaw üçin goýlanok-da ol. Ony on ýaly. Bolýa bolýa düşündim aga Atajan ýöne sen bilýäňmi şu wagt Nähili diýsem saňa seret, ruslar bara 91-nji 92-nji ýylda çeçenlary öldürdi biziň doganlary-da. Ondan soň Gruziýa Gruziýa ataka etdiler, Gruziýany ýarym böldüler. Soň kazaklary ine 22-nji ýylda kazaklary bir ýarymta öldürdiler. Olary goldama gaýrat et, aýyr olaryň baýdagy, trýapkalary bara. Hä sen indi Ukrainany gollaýan bolduň salowmaleýkim hemmäňize. Aý A şu sen ors näme goldaňokmy? Aý şu orsuň Ukrainaň politikasyny goýarlar. Öz ýurdunyň Baýka problemasyny. gelse bara gyk-bak edýär o gelse şu temalar bilen bara diswitelno. Ondan serediň habarlar. Habarlar Ol diňle deýin-de ýekeje o minutda politikalar mikrofony öz ýurdy ýapdyrma. üçin olar indi öz ýurdy öz çözülsin olar. Atajan ýekeje minut. Edil özi. Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz we Waleýkim baky esselam. döwletimizi täzelikler bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýas. Şu gün Türkmenistanyň Milli Pideri Gurbanguly Berdimuhamedow Halk Maslahatynyň Başlygy adatdaky bolşy ýaly 670-nji kitabyny çap etdi. Her aýda 79 kitap ýazýar-a men sany sajagy ýok öýdýän ýazan kitaplarynyň. Çaphana ýetişenok diýýä. Çaphana ýetişenok diýýä çap etmäge. Aý biraz ýüzüňiz güläýsin diýdim-aý diňe şol stres. Amerikaň, Ýewropaň çaphanalaryna ulanyp başladylar diýýä ýetişmän diýýä. Gaýrat ediň diýip. Aýyr Nury aga eşitdiňmi nämäni anekdot düzdüler-ä o. Çilime oçura çilime oçura duwlar diýýär. Giden adam diýýär, öý geçip gidip barýar Gurbanguly diýýär. Bu nämäň oçury diýse, hormatly prezidentim siziň soňky kitabyňyzda diýip aýtdy diýýär. Ýene 4000 sany çap ediň diýip aýtdy diýýär. Aý bize bize-de şeýdip gülmek düşýär-de näme edeli başga. Magtymgulam ýazmady beýle kitaplar diýýär. Hawa. Aý Nurişka pahyr bolan bolsa bar-a, şeýle bir 60 minut gülküli bir zatlardy welin. Aý Badyram-laý wah welin bar-a şu erkinlik Hawa ýok-da. aýyrýarlar ony. Aramyzda. Hı? Eý Allajan masgara boldy-aý ýöne hakykatdanam. Ol men iň köp iň köp nemede kän. güldüm-ow bilýäňmi o Lebabam bir ýerik barda bilýäňmi ýöne şo taýda nakyllar gür aýdyp berdi oň gapdalynda-da öňünde durup bloknoda ýazýalar-a her bir aýdan zadyny. Hawa. Şonda kän güldüm eý hudaý waý eý by diýdim by diýdim belki her kimiň bilýän nakyllaryny nämäni güýz or güýz ormasaň näme bor Ýa ony onam ýazyp durlar-a garşysynda ony eý men aýdýan eý bu derejede bolmarsyň-a masgarabazlygyňam bir çeni bor çaky bor. Şonda kän gülüpdim eý beh utanman diýdim gapdalyndakylaram ony ýazýalar hamana birinji sapar ömründe eşden ýalak bolup. Gözläp tapan ýaly diýýäňmi do. A Hakyky bul diňlemeýärmikänaý wystупление edýär-ä dogrymy indi hem lýuboý prezidentler soňundan diňleýär-ä dogrymy zapis kamera nablýudeniýa wideorolikler zatlar çykyp indi sen seredýäň-ä dogrymy nähili çykyş edeniň zadyň özüň nýuželi sen seretmeýäň şu zatlary diýýän zatlaňy agzyňdan çykýan sözlere sen eýe çykyp bileňok dary. Hawa. Ýakynda Özbegistana gitdi Özbegistanda-da bir kakuýto glupost aýtdy. Hiç kim düşünmedi oňa bara üstünden güldi, özem güldi oňa. Kem byç, ýest byç kem diýýär. To tagda çemu byç i kem diýýär. Hiç many ýok bar-ow. Bizem-ä rusçany Filosofiýa, filosofiýa. Filosofiýa bular. Aýda, filosofiýa. Sokmaý, dopustim şu ýanyp duran oda eliňi sokma, eliň bişer diýişi ýaly bolup bar. Hawa, hawa. Suwa bökme, öl öl çykarsyň. Hawa. Hawa, ýagyş ýagsa üstüň höl bolar, meselem. Hawa. Şonuň ýaly many bir bir many ýok dara aýtýan sözlerinde. Bir Eliňi oda sokma, eliň ýanar. Hawa, diňe şon ýaly her kimiň bilýän zatlary. Aýda. Özüni doýdoňa arkada diýdirip, öňe çykan bolup öwdürip, oň arkasynda-da bir giden tentekler ylgap ýörmi. Hormatly ildeşler aşakda diňläp oturanyňyz bardyr belki has bir ýumora ökdesiňiz bilýän bir şutit etmäne ökdesiňiz belki ýokary çykyp ýa-da aşakdan şutit edip bilersiňiz to ýest prikol tutup üstünden düşüp ýurduň içinde ýa telewideniýede zatda görmersiňiz Gurbangulyň üstünden ýumor bir hili degişilenini görmersiňiz sebäbi ol kim degişse Neme gördümde orslaryň kanalyndan goýdy o gülkünç zatlar goýýar. Samy smişnyý diýip ana şonda prezidente gül gowşuryp duran ministrleri görkezdi. Kak Türkmenistan smişnyý diýip. O güli berensoň iki bükülip gaçmasy nämekä gapdala? Düşünip bilmersiň. Dälihana o taý. Dälihana ýa düşünip bolmaýar muň näme edip ýörenini. Muňa diňe bara, muňa diňe gülmeli bolýar watandaşlar. Muňa başga hiç kommentariýa edip bolanok. E biz indi dogry aýtýaňyz şu türk türkmenler üçin-ä ol neme üýtgeşik zat däl ony ýöne daşary ýurt lýuboý ýurtdara siziň diýýär prezidentiň öňüňizde öňünde diýýär bükülýär adamlaryňyz diýýär. Şony gaty geň görýärler-ow adamlar bükülýär diýýär prezidentiň öňünde diýýär. Koneçno ol ýaly döwür gutardy ho-ol indi o patyşalyk döwründe bardy öň mundan ýüz ýyl öň 150 ýyl öň bardy o zatlar o bu wagt häzir bolmagy gülkünç o zatlaryň. Ýa beýdip ýören bu ýene bir iki sany ýurtda bar o emedekläp yzlykdan süýşüp gidýärler. Emedekläp gidýärler özem yzlykdan süýşüp. Bu arada bir, bir ýurtda daýy ýadyma şonok. Bir ýaş oglanmy, bir garry adammy öňünde elini ogşaýarlar. Bar ýurduny bilemok ýöne. Bir iki sanak bar ýene galan tenek. Aý tagam statistika boýunça-da biz şo ýurtlaryň arasynda gezip ýörüs-däraý. Adam hukuklarynda, erkinlikde şo ýurtlaryň hatarynda gezip ýörüs tagam. Aýtakow ýene bir sapar aýdaý diýip bara illeşjegimiz bara gaýtalaý diýip bilemok. Neme edýärler Watan habarlar gepleşigini. Watan habarlaryny açaýynmy? Sesim gel Agam şuna. Gelýär gelýär. Sesim gelýär dämi kak slyşno? Normal. Nury, bu Alişer Abdullah bilen zat ýokmy? Täzelik ýokmy olar boýunça? Ýok içerde garaşýas. Hiç hili neme ýok. Gynansagam intägem A Aýtakow hany Watan habarlaryndan täzelikler aýdyp ber watandaşlarymyza. Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz we baky Bitarap döwletimizi täzelikler bilen tanyş Şu gün Türkmenistanyň Milli Lideri Gurbanguly Berdimuhamedow ilkinji sapar TikTok platfor Dana sözleri bilen çykyş etdi. Kem byç, ýesli byç i kem. Ýesli wy ne poneli, znaçit wsýo normalno. U was IQ-ňyz go Bizem düşünmedik. Soňky sözlerine. Eý ýöne dişdisine watan habarlarynyň diktory ýaly bolduň-a edil, edil özi bolduň-a erkekçe bar-a. Erkekçe. Dogry dämi watandaşlar ýazyň aşakdan edil özi boldy gerek sesi zady. Meňzeýär meňzeýär kopýa. Mhm. An gursaňyz iş alaýarsyňyzam. A şu Fransiýa boýunça näme üçin gitdika şo Berdimuhamedow? Aý başga işi ýok ara oň. Näme üçin çagyrdylar ony? Türkmen doganlar näme nämeň gürrüňini edýäňiz? Biz taryh barada Kartoşka bilen gürleşýäs. soganyň gürrüňini Babajan. edýäs-laý dost. Kartoşka bilen sogan iň soňky masgara siz-ow. Biabraý öz ýurduňyzy özüňiz kritikowat edip. Türkmenistan Gazagystanda ýa Özbegistanda ýaşap gördüňizmi wapşe? Özbekler gowy ýaşapdyr. Tagam abraýymyz ýoklaý bolanyna görä iň erbedi bolaýalyda zyýany ýoklaý dostjan şeýlede abraý bolmada Gurbangulyňyz. Oturan birinji kloun siz hemmäňiz. Sen Birinji eşitýäňmi kloun. Babajan sen türk bolýa ýekeje muny eşitýäňmi klon. Hawa eşidip otyryn aýt. Aýtak sesiň gidýär Aýtak. Şony aýdyp bilýäňmi demokrat Sesiň gidýär. Watandaşlar siz gürleşäýiň sende men abi dogrymy aýtsam bara ýadadym şu nemelerden. Gurban Asoslardan. Hüm. Haýwan olsa da. Aý seret seret neme. Kumat gelýädämi sesiň? Babajan seret men saňa bir bir sorak bar sende seret. Aýt. Şu ýegenler bar-a, ýegenleriň içinde, karoçi, podwalyň içinde doly-doly pullar bar diýip, maglumat gelýär. Ine, gaty nemede Dubaýda her kimde maşyn bar, gaty gymmatly maşynlar. Onda kwartiralar bar. Ine şu Sen, sen birinji bar-a, birinji diňle meni. Dur, men saňa sorap bereýin, dur. Dur indi. Islendik Dur. Islendik ýurduň prezidentiniň ýegeni barada gyzyklanyp gör. Islendik ýurduň prezidentiniň ýegeni barada gyzyklanyp gör. Islendik ýurduň. Başda prezidentlige ýet. Başda. Özbegistanda ýaşap gör, Gazagystanda ýaşap gör, Gyrgyzystanda ýaşap gör. Biziň ýurdumyz ýaly gowy Gollandiýanyň ýurt. prezidentiniň ýegeni mysal bereýinmi ýa hökman näme? Ýa Ýewropadaky döwletleri geçelimi? Amerikany zady geçelimi? Özbegistanyň prezidenti öňki Islam Karimowyň näçe sany gyzy bar, näçe sany ogly bar? Näçe kişä kömek etdi? Gülnara Karimowa näçe kişä kömek etdi Babajan bilýän bolsaň aýt sen. Äý, ýurtdan çykyp gaçyp barýarka tutuldy, öňünden çykybam bilmeýärdiler. Atyp geçip gidýärdi, atyp geçip gidýärdi. Babajan indi saňa bir sorag berjek. Sen obada ýaşaýaňmy şäherde? Men wapşe ýaşamok diýeli. Al, men barada gürleme, sen ýurt barada gürläp otyň. Ýok, saňa bir mysal berjek, how, ýaşaýan ýeriň obamy, şähermi, aýdaly şäherde ýaşaýaň, seniň domuňda bir sany jelep bar diýeli. Onuň seňem bir gün gyzyň jelepçilik edip başlasa, şony diýjekmi, aý, biziň domumyzda pylanyň gyzam jelepçilik edýär-laý diýjekmi? Diýýäňmi şoňa? Ýok, Ýa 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 sen maýda gepleýäň maýda Ýok başga maýda biriniň sen başga biriniň başga biriniň jelepçiligi bilen öz gyzyň eden ýalňyşyny görmezlikden gelýäňmi ýa görýäňmi? Prezidentlige ýet prezidentlige ýet sen häli. Hä? Sen Ýok soragyma jogap özüň bersene. Soraga Ýa jogap o berä-de bak. o bolýa. Bol Ta ýumşagrak tagta. mysal bereýin. Sen Aýdaly, ogluň diýeli. ogurlyk etdi diýeli. Ogurlyk etse, Sen ogluň prezident. ogurlyk etse, diňle bir munt, ogurlyk etse, başga biriniňem ogly ogurlyk edýälaý diýip, onsoň öz ogluňy şeýdip aklaýjakmy ýa ogurlyk etme diýjekmi? Ýok, gardaş, sen prezidentlige ýet başda, ogurlygy gör. Aý, men prezident Pesli, boljak däl-aý hudaý men-aý. bol. Derdim Hudaýyň prezidentlik barada däl, meň gürrüň. ýurdumyň düzelmegi. Haý, Näme seň ol ýurduň. Näme ýurt Ýurt näme bal tutan ýurt bal Hudaýa tutan şükür barman düzüw. ýalar diýjek bolýaňmy? Ýurt Hudaýa şükür düzüw. Nura ýeke Balçykdan galmaýarlar diýjek bolýaňmy? Babajan. Sen sen prezident özüň prezident da sen ýegeniň näme üçin ýaşamaly däl? Sen bol prezident bol. Prokurordan ýaşy ministriň hemme ýurtda-da şoň ýaly. Hemme ýurtda-da şoň ýaly. Ýok, prezidentlige ýetmek, prezidentlige ýetmek on ýaly aňsat bolmaly däl. How, kakaňdan galmaly däl-eý ol-eý. Ol ony halk saýlamaly. Halk saýlamaly. Dogry dämi şu? Halk saýlamalydyr-a prezidentlige. Özüm bolmaly däldirin-ä, men islesem men prezident bolmaly däldirin-ä, maňa bagly bolmaly däl-ä ol, halk üçin bolmaly-a. Çünki o taýyk gelýän adam halka hyzmat etmek üçin gelenokmy näme? Halk saýlamaly Onuň dälmi ony? zähmetleri bardyr, bellige ýetmek üçin zähmetleri bardyr. Seň ýalyklar-a heleý heleý gürrüň edip, gybat edip oturýan däldir. TikTokda bir obşestwennyý ýerde Aý heleý bolýa gürrüň Türkmen edip oturýan däldir. bolýa Satýan Türkmenistanda saňa. mejlisde mejlisde gürlemäge mümkinçilik döredip berjekmi men gürläp görkezeýin. Barmy şon ýaly mümkinçilik Türkmenistanda? Hä? Näme üçin başga döwletleňki mejlislerde gürleýädänim Türkiýäňki gürleýäde, Ýewropaňky gürleýäde biziňkide bolanok? Näme üçin bolanok? Näme üçin gyrgyzlarda bolýada, bizde bolanok? A gyrgyzlaram Merkezi Aziýa, şolaram türki döwlet. Gazaklaňkyda-da bolümenli bar şo zatlar. Näme üçin bizde bolanok? Gaçarsyň sen derrew şeýdip. Ökjäni götärsiň, başga zat etmersiň. Ýüzüň açyk gelen bolsadyň, senem tanardylar halk. Bulam bir bulam bir samsygyň biri eken diýip. Sikeýin Babajan diýýär. Oturan ýerinde gaharym gelýär, nerim ony. Uruşmak bolmaýdy. Ýolda seň ýüzüňi görseler, ýolda görseler, Eý, ony on TikTokda görüpdim şu samsygy. Ýok-eý, düş maşyndan diýerler. Ýüzüňi tanadyp gelsene indiki sapar. Aý özüni sylaýan-a dos edinmez ony. Hawa, özüni sylaýan-a dos edinmez. Görse-de görünmezlikden geçip gider. Dogry. Şonuň üçin ýüzüni gizläp gelýärler-dä. Feýk hasaplar bilen, ýeneler bilen. Samsyk eýä başga döwletleriň kemçiliklerini agzap, şeýdip öz Gurbangulyny gorajak bolýarlar. Şeýdip Gurbangulyň kemçiligini gizlejek bolýarlar. Babajan Babajan men senden öň gördüm. Ýar meniňki jan babam gyz meniňki. Gelsene Babajan sen. Gelibilmez, gelibilmez. Eý Babajan, seň bu daşarda Özbegistanda, Rossiýada seň ýurduň bölek, öýüň bölek, küýüň bölek. Sen-ow özüňki bilen bol-a, iliňki bilen näme işiň bar seň? Ozaňam baýdak baýdak diýip gördüňiz. Türkmen türkmen halkynyň bes türkmen. Türkmen halkynyň baýdagy gök baýdak. Gök. Aý bilen ýyldyz gök baýdak. Aý bale çykardym men şul oglana kimem bolsa. Näme ylgap ýörmi ýa şykyrdyp. Aý näbileýin. Aý bir paket fabrikada işleýän. Baýdak türkmeniň baýdagy gök bolan biram aý biram ýyldyz gölem bolan ýöne wagtynda. Şo baýdagy şumat daşary ýurt türkmenler göterip ýör şony. Hawa, aý gardaşym men bir zada haýran galýan. Başynda Ýaňy şul efiriň başynda Togrul men şo tire taýpalarymyzy sanap çykdym 24 sanak tire taýpa bar eken. Şu gök baýdak bolan asly. Mahmut Kaşgarlynyň Diwany Lügady Türk kitabynda-da bolan bir şu wagt ýazan neme Ata Atanyýazow diýdim-aý ýaňky. Bir munt häzir ýazan neme ynha tapdym şu wagt. Soltanşa Atanyýazow professor doktor bolan Şu zatlaryň kitabyny ýazypdyr we tire taýpalarymyz biziň oguz boýumyz haýsy boýdan gelýäs hemme zady ýazypdyrlar we muň içem her tire taýpaň aşagam bölek bölek ýa sanasaň sanap oturmaly onuň baýdagy eger syýasy simwol edip ulanjak bolsaň içini doldurmaly bolýaň hemmesinden ony etmän hemmä deňlik bir sanak reňk bir sanak aý bir sanak ýyldyz Nämämize ýetenok? Hemmämize deňlik şo. Bolmasa bizde näme çowdurlar bar, çowdurlaň göli nemesi barmy indi? Ýok, nyşany ýok. Ýa gurkozlar bar. Indi şu. Teke, ýomut diýen ýaly şolaram bir aýratyn neme bolup gidýär bolmasa. Näme diýýär? Häzir men sanap çykaýyn ýene bir sapar şolaryň hemmesini. Türkmen taýpalary diýýär. Ine, her birinji teke, ikinji ýomut, onsoň ärsary, salyr, saryk, çowdur, alili, gökleň, garadaşly boýy, nohur, änewli, ýemreli, arabaçy, mükri, ata boýy, Olam Hojambaz taraplarynda diýýär. Eski boýy, Kiraşly boýy, Burkaz, Sakar, Düýeçi, Mürçeli, Mehinli, Çandyr boýy, Hasar boýy, Sürhi boýy diýip, ýaşaýan ýerlerine çenli bar. Sürhüler nirde ýaşaýar diýseň, bu boýa mensup ynsanlar Hojambaz ilçesiniň Sürhi, Sabynly Sürhi we Dostluk ilçesiniň Gargaly Sürhi ile Olam Sürhi obalarynda ýaşamakdadyrlar diýip ýazýar. Düýeçi boýy, mysal üçin, Muhammet düýejimiz bar. Muhammet düýeçi. Bu boýa mensup bolanlar Çärjew şäheriniň etegindäki Talhanbazar we Daşoguz welaýatynyň Ýylanly ilçesiniň Düýewi obalarynda ýaşamakdadyrlar. Düýejileri Buhara welaýatynyň Wapkent ilçesinde, Garagalpagystanda, Azerbaýjanda we Eýranda-da rastlanmakdadyr diýip ýazýar. Görýäňmi? Nirden gelýär, nirde ýaşap ýörenlerine çenli ýazyp çykypdyrlar. Kiraşly, mysal üçin, Lebap welaýatynyň Farap, Dänew we Darganata dolaýlarynda bulunmakdadyrlar diýýär. Kiraşly. Eski boýy, Lebap welaýatynyň Saýat ilçesinde we Özbegistanyň Surhanderýa welaýatynyň Mübärek şähri dolaýlarynda ýaşaýarlar diýýär. Hemmesini ýazyp çykypdyr şeýdip ýaňky Atanyýazow Sultanşa, Soltan aga. Soltanşa Atanyýazow, professor, doktor, Türkmenistanyň Bilim we tehnika ýüksek kuruly diýip ýazyldy-da türkçe. To ýest ýagny bu zatlaryň içinden çykyp bolanok. Bu tekeleňem içi bölek-büçek. Togtamyşlar bar, utamyşlar bar. Olam bölünip gidýär. Oň aşagyndaky ýomutam şeýle bölünip gidýär, bölek-bölek bolup. Içinden çykyp bolanok bu zatlaryň. Ýomutlarda-da kän İçinden çykyp bolanok. Hiçsiniň hemme zat bar. Ýazyň bilmeýän bolsaňyz Bili Bili Ýesewi edu edu tr diýip bir internet saýtdan pdf formatda 32 sahypalyk bir neme aldym. We aşagynda gaýnakda neme alnan ýerlerem bar mysal üçin haýsy kitapdan alnypdyr. Oçerki istoriý Oguzow i Türkmen Srednýa Aziýi Dokuz, on, on, on ikinji asyr diýip ýazdyk, Aşgabat. Aman Saryýew, Türkmen diliniň ýomut şiwesiniň demirgazyk gepleşikleri diýip bar. Atanyýazow Türkmenistanyň geografik atlarynyň düşündiriş sözlügi diýip ýerden alypdyr. Gidip otyr bir giden etno, etnogenez turk diýip Moskwa, nauka diýip Moskwadan bir giden ýurtlardan alnan kitaplardan alnan düzülen neme şu. Gaty kän ýerden alypdyrlar-da. Pamyatniki drewneturskoý pismennosti Mongoliýa i Kirgiziýa diýip kitapdanam bir zatlar alypdyrlar. Türkmen diliniň arapça dialekti diýip bir kitapdan alypdyr Mawiýew diýlen birine. To ýest şu zatlaryň aşagyna çykyp bolanok. Şonuň üçin men diýjek bolýanym, biz indi hemmämiz Allaň ýaradan guly beýdip ol o taýdan gelipdir, bu bu taýdan gelipdir, şu şundan gelipdir etsek, ol Bolýa watandaşlar. Daway Nury sag bol. Asylan ýaly. Baý bolýa, bor Baýkan, ýagşy. Ýani Hawa, biz barymyz türkmen, hemmämizem türkmen. Daşary ýurtda türkmenler olar bar. Hemmämiz türkmen, türkmen barymyz. Hawa, şu aramyzdaky bar-a şo milletparazlyk. Milletparazlyk diýen zady bar, absolýutno aýyrmaly bizden. Birek-biregi sylag-hormat etmeli. Türkmen Türkmenmi türkmen däl o bäş welaýat bäş dogan bolup. Nirde görseň sylamaly bilýäňmi? Bir bagryňa basyp goldaw bermeli kyn güne düşse. Şeýdip agzybir bolmasak biz bara böldüler bilýäňmi? Ine kaýnakçasyna serediň. Hakyky. Şu kitaby düzmek üçin, şu kitaby düzmek üçin ine diňe şu kaýnaklar bölümi ine seret diňe şu bir giden ýerden neme alnypdyr. Kitabyň adam şu. Kitabyň adam 32 sahypalyk türkmen boýlarynyň Geçmişi, ýaýylyşy, bu günki durumy we gelejegi diýip ýazylgy. Muňa Gurbanguly bir million dollar kitaphana gurup ýördi, men internetden alaýdym ýany bir million dollarlyk kitaphanasynyň geregem bolmady welin ýöne bir million dollary Arkadag futbol komandasy ol howandarlyga mätäç çagalara ber diýip berse ol kitaphana sowjak diýipdi. A men welin Google daýydan soradym, Google aýdyp berdi. We şuňa meňzeş bir giden zatlary internetden tapyp bolýar adamlar. Hakykatdanam. Ýagny şuny alyňda okaň, nirelerde çykypdyr, niýe nämelerde gelipdir. Bir bir biziň gulagymyza, goýnunyň gulagyna şeýdip tyt neme basýarlar, nomer peçatlaýarlar, tutup. Şony etmändirler-de. Bize bar-a taryhda bolupdyr, hawa bilmelidiris. Taryhda bolupdyr söweşler. Şonda her wagt hanlyklar ýa-da öňüne düşen käbir liderler bolupdyr. Şolaň atlaryndan alýar onam. Mysal üçin Alili, Ali, Ali Jora diýip biri bir wagt on ikinji asyrlarda öňüne düşüpdir. Şoň ana şoň yzyndan gelip Alili diýip gaýdypdyr şolar ana. Şon ýalak ýerlerden gelýär bu zat. Ine ýaşaýan ýerine görä ýa-da düýeçi diýýär, meşgullanýan zadyna görä arabaçy diýýär. Şo meşgullanýan zadyna görä alypdyrlar käbirleri, ýaşaýan ýerine görä alypdyrlar. Şeýdip tire-taýpalar döräpdir we şolar tire-taýpa bolup duşman gelende garşylyk görkezipdirler. Çünki o wagt näme döwletlik, döwlet diýlen düşünje ýokda. O wagt hanlyklar özleri Mary hanlygy, Nurberdi han, Baýram han, Güljemal han şolar garşylyk görkezipdirler hanlyklar. To ýest bu zatlary taryhda edipdirler görüş näme üçin özleriniň kowum garyndaşlaryny duşmandan goramak üçin edipdirler bolýa. Ýöne indi nämä gerek? 33 ýyl boldy biz başymyzy jemledigä bir ýurtda. Indi nämä gerek o zatlara? Indi nämä gerek? Biz aslynda o zatlary goýmasak ine şu wagtky ýaly şatyr, marruh, pylany, Ol bul ýomut teke şon ýaly gürrüňler gidýär diňe. Gaty dogry aýtdyň. Öňüne geçmek üçinem başyňdaky lider birinjiden hemme kişini gujaklamany başarmaly. Bu welin o öz Aşgabatlysyny getirip otyr, welaýatlaryň başlyklaryny. Düýnjügem bir giden häkim orunbasar, prokuror çalyşdy. Öz adamlaryny goýdy ýene. Nur aga sen arada bir gyz goşgy okady repost edipsiň şony. Haýsy 29 ýyl 29 ýyl boldy halky jemläniňe intege çenli ýurt näme şon ýaly bir gyz goşgy aýtdylaý. Integem goýmady bu millet minnetini diýýä o. Hawa. Owadan edip aýtdy şony. O aýdypdyr malades ony bara 4 ýylmy 5 ýyl öň aýtdy o gyz. 5 ýyl öň o aýtdy o gyz. Hmm. Gaty gowy gördüm ha şo goşgyny. Eý şo goşgy üçinem ony polisiýa çagyraýypdyrlar ara. Şo goşgy üçin. Ýöne gaty gaty dogry aýtdy dara şeýle her bir sözi bar her bir sözi manyly edip aýtdy o gyz-da. Ýaş bir gyz-a bolmasa. Hmm. Hakykaty gürläp bara goşgy aýtsaňam basýalar dara görýäň adalatyň ýoklugy şondanam belli dara. Haw, hakykat aýdyp, taryh ýazarlar gitdi-ow, taryh ýazarlar kitaby bilen bilen. Ýa-o. Kerim Hallam şoň üçin aýdanokda goşgyny. Kerim Hally bar-a, agam, köp goşgulary syn etýän bolsaň, Özbegistandan, özbekleň goşgularyny terjime edip bilýäňmi? Birki näme adamlar tupoý görjek bolýarmy näme? Bir özi çykaran ýaly hamala näme etýär-dä. E, kimiň goşgularyny perewod etýär-aý şol? Maňa liçkama-da ýazdylar, şony özbekleňkini edýärler diýip. Kim özbekden kimiň nemeleri? Ýa obşi umumy. Toçno adyna bilmedim ýöne aşakdan ýazaýmadylar. Men gördüm ýöne barabir gabat geldi. Kerim Hally kopýa edip görmän sungat döredäýerler, sungada bir goşandyň bolaýarlar. Ynha meniň okan goşgym watandaşlardan gelen goşgydy ýany. Düzülen goşgydy. On iki kuplet özemlaý. On iki kuplet. Hawa. Her süňňüne bir kuplet düzäýipdirler aga. Aşakdan bilýäňiz bar bolsa Nuranyň liçkasyna ugradyp goýberseňizle şo wideony. Özbekleň goşgusyny şo perewod edilen. Nury aga arada efirde-de bir gyzym gelip gowy goşgy aýdyp gitdä bilýäňmi? Bilýän bilýän. Gaty dogry aýtdy şolam bara. Talyp bilen otyrkak. Hawa talybam bardy. Goşgy okaýalara. Aý nimege näme hemmesiniň adyndan okydylar-a bular. Mysal üçin asmanymyz asuda diýdiler. Nimege 6 million 5 millionyň adyndan gürlediler bular? Ýa baýdagymy depelet diýýärler. Sen Agam türkmen köp baryp diýe, baryp diýe seni uradylar diýe. A sen kim ursun o seni? Gaýta sen bilen barsalar görseler sen bilen surata düşediler olar. Nimege köpçüligiň adyndan gürlediler öyle? Ýa maňa aýlygym ýetip durupdy diýe. Hawa, saňa ýetip durupdy. Aý başgalar nime onda? Aç Türkiýede ölmeli. işläp ýörüpdi, Russiýada işläp ýörüpdi. Dogry emesmi şu? Nimege Dogry, dogry. watandaşlaryň adyndan gürlediler? Halk halkyň Dalda adyndan ýok bular gürläp köp. öwrenen nä bular bar-a halkyň adyndan gürläp öwrenen nä ine siz ýaly halk bilen-ä oturyp diskussiýa edip bilenoklar, çagyryp gürleşip bilenoklar, birem edenok şony, şu Sen özüňe gürleýänler. jogap ber-dä. Sen gazanjyň ýetýärmi saňa? Saňa ýetýändir o. Sen o asmanymyz asuda. Asmanymyz asuda. Seň üçin asuda ol. Hemme zadyň bardyr seniň. A beýlekiler asuda bolsa giderlermi şol asmanlar asuda bolsa. Dalbaýow bulan köpüsi bilesenmi? Genosid genosid prosta halky gyrdylar bilýäňmi Halkyň 70 dollar halkyň aýlyk asmana bilen gözlemäne-de ýagdaýy ýok-ow. Garyp Atyz ow biri garyp. bilen ojak joýa çekip kartoşka ekip asmany gözläp gören göremok. Görseler kölege gaçyp ýören gaýdy. Sen ýurtda bar-a agam Üç dört näçe sany beş terminator sany ýaly maksimum on sany adam. Asman asuda bolsa hemme gürledi. On sany adam dymyp durar edi. Hemmesiniň adyndan gürlediler dalbaýoklar bilen. Hawa. Gazanýan puluň hiç zadyňa ýetenok sen bar-a daže terminator ýaly işläý terminator ýaly gije gündiz ýedi 24 işleseňem bar-a sen hiç aňaryňa oklap bilmeýäň zat Türkmenistanyň aýlygy bilen. Bu zatlaryň iň soňunda meň pikirimçe hasaby soralar hökman jogap bererler diýip men-ä oýlaýan. Ikinjidenem indi biz biz belli bir derejede ýaşlary şu Gurbangulyň propagandasyndan halas etdik. 52 şular özleriniň propagandasyndan çykarmajak boldular-da, şolaň beren düşünjesinde, şolaň beren panýatasynda gezmegini isleýär. Dawa-da şoň üstünde watandaşlar. Olar-a özleriniň propagandasynda ýaşatmak isleýär. Bizleri diňlemek diňlemeklerini islänoklar, bizleri diňlänlere, girenlere şoň üçin azar berýärler, görme, girme diýýärler. Biz ýöne başardyk, çünki maňa özelden hususy nemeden ýazýan gaty ýaşlarymyzam bar. Ýagny ýigrimden pes şeýle ýaşlaram bar. Distwitelno biziň tarapdarymyz köp eken men şoňa göz ýetirdim. Ýöne bu bir wagt meselesi-dä watandaşlar çözülmegi üçin birazajyk wagt gerek. Ine sizem öz araňyzda duşaňyzda-da belli bir derejede şu zatlary gürleşýänsiňiz ýagny öýüňiziň içinde-de pikir başga bolup soň pikirini üýtgedenler kändir. Maňa çünki aýdan kän boldy. Agam diýdi, öň başga pikir edýärdim, indi başga pikir edýän diýýän adamlar mende kän boldy. Maňa jaň edip aýdanlaram boldy, efirime gelip aýdanlaram boldy. Hatda bir ýyl öň bize sögüp, efirlerde bize sögüp ýöreniň biri Türkmenistana gidip geldi. Türkmenistana gidip geldi-de bar-a, Türkmenistana gidip gelenden soň, bir ýyldan soň, aý adam ýalňyşyp bilýär, zat diýip, meň efirimde öňki diýýän sözleň ýadyňa düşýärmi agam diýemde, göz ýetirdim men Türkmenistana gidip gelemde diýdi. Eý, siziň aýdanyňyzdanam erbet bolupdyr o taý diýdi. Men-ä, men-ä diýdi, bäş ýyl, ýedi ýyl, on ýyl gitmämsoň diýdi, eýle däldir öýtdüm welin diýdi, aslynda diýdi, ondanam erbet eken diýdi o taý. Ine watandaşlar görýäňiz dämi? Ýagny Nury aga, birazajyk Türkmenistanda iň az aýlyk näçe diýdiler? Barmy sende şu karara gol çekenleri iň az aýlyk? Iň pes aýlyk. Eý, iň pes aýlyk ýalňyşmasam 1600 manatdymy ýa 1400 näçe manat bolmaly. Ýadyma düşenokda indi men kän Serýoz neme ýönekeý Indi ony un çykarýan ony zawodlar iki ýarym million 500 manat aýlyk berýär. 500 manat. Atajan, Ýa, ony bir ony munt sözüňi bermeli däl. böleýin, ýekeje munt. 1400 bermeli dogry. Muny muny näderler? Muny daşary ýurduň fonduna görä, ine bizde häzir hökümet bahada kurs şeýle-şeýle, gara bazarda-da ýokary bahadan. Hökümet bahasynda aýlygy bize şeýdip daşary ýurda görkezerler, düşündiňmi? Hökümet bahadan pylança aýlyk berýäs diýip daşary ýurda görkezýärler. Onsoň daşary ýurduňkylaram sory, sizde aýlyk pylança şumat, o 600 dollar nämäňize ýetenak? O ol bank kursunda 600 dollar şol aýlyk. 700 dollar şol aýlyk. Gara bazarda olar ýaly däl ahmun. Gara bazarda başgaça. Gara bazarda hemme zadam gymmat. Sen 6 million 7 million bilen sen öz gara başyňy sara bileňok, maşgalaňy nädip eklejek sen bu taýda? Öz öz ýekeje gara başyňy hiç zat edip bolanok bu taýda. Şeýle-de seret. Şoň üçinem türkmenleň hemmesi TikTokda. Hemmesi nemede, o ýerde, Şo gara bu bazaryň ýerde. barlygyny bar indi daşary ýurtlaram bilýär hiç hili gizläre zady galmady indi bilýäňmi. Hakyky, hakyky, o zatlary uje bildiler hemmesi. Seret, 1400 manat bolanda men size hasaplamany öwretjek. Aslyna seretseň, part taým işletsin, zat etsin, sagat hasaby çykarylmaly. 1400 manat diýip alsak, iň pes aýlyk şo bolsa, men indi ýadyma şony 1400 ýalňyşmasam geçen ýyl şoldy, ýöne bu ýyl belki 1500 bolsun-da indi şol bar. 10 prosent köpelýär dara, 140 manat. 1500 manat bolsun-da şol. Häzir men neme edeýin. 1500 manat. Serediň, bir aýda 21 gün iş güni. Alty bazarlary, zatlary çykarsaň 21 gün bolýar. 1500-i bölýäň 21 güne. 71 manat watandaşlar. 71 manat baha çykýar. Ýagny nirde işletseler işletsinler 71 manat pesi töleg etmeli günüňe. 71 manadam 355 müň. 355 manat. 355 müň manat hawa. Seni nirde işletseler işletsinler saňa 71 manatdan aşak pul bermeli däl kanun pozýar şol. 2 million zat nädip çykarýarlar men oňa haýran buhgalteriýa nädip muny ýapýar. Hökümet edara un zawod. Hökümet edara sen nädip ho 2,5 million aýlyk berýäň ho sen o. Nädip berýäň 71 manat bermeli. 3 stawka 3 stawka sen işe alyp para almaly ahym adamlardan. Men häzir bir smen mysal üçin bir adam gün gündizine şol şol iş ýerde bir adam işleýän bolsa men şoňa 3 adam işe alýan. Mysal üçin, üç adam işe aljak. Hersindenem aljak ep-esli puly. Seni işe sokdum diýip. Onsoň şo bir adamyň aýlygyny üçe bölüp beriberjek men. Goý olam dwiženiýe etsin diýjek içinde. Sebäbi ony etip gören kän. Ogrynça. Bir gap un satjak, äkitjek maşynymy ýükläp. Kim görüpdi ony? Görende-de gözüni ýumýarlar. Şol, ine şol Korrupsiýa şol. Aljak men häzir şu wagt mysal üçin bir ýerde suw edara diýeli par. Suw edarada. Şol şo ýerde 20 adam işlemeli bolsa, men 40 adam işletjek. 20 adamyň aýlygyny berjek men şo 40-syna. Şeýdip otyrlar, başga näme etsinler o? Ýönekeýje hökümet magazin işletýänler bar-a, şu öz üstünden seredýän işgärlere özleri eltip berýär. Ine, satylýan nemeleri, ýaglary, towuk läşgeleri jaň etýär, öýde men diýýär, özi eltip berýär. Bärden ýönekeýje bir gününi görüp bilmeýänler baryp pula satyn aljak bolsa, ýok, gutardy diýýär. Günlük işler 71 manatdan size tölenýän bolsa watandaşlar siziň 21 manat puluňyzy ogurlaýarlar men size aýdaýyn. Günlük işler eger size 50 manat tölenýän bolsa siziň 21 manat hakyňyzy iýýär. Hususy kärhana bolsun, telekeçi bolsun, zawod bolsun, niri bolaýsyn tapawudy ýok watandaşlar. Gidip arz şikaýat edip bilýänsiňiz we häzirem giç däl. Şon ýaly edip işläp gelip oturan bolsaňyz Arz ediň üstünden. Şo hususy kärhana bolsun, hökümet edarasy bolsun, tapawudy ýok. Arz ediň. Çünki pesi 1400 ol geçen ýyldy, bu bilemok, ýöne iň pes aýlyk möçberini tapyň, öwreniň. Bölüň 21 güne 71 manat 42 teňňe. Şondan aşakda size pul tölemeli däl hiç kim. Sizi bir günüň içinde sekiz sagatdan artykmaç, onam bölýäň sekize. Dokuz manat paçti watandaşlar siziň sagadyňyza tölemeli puly. Sizi bäş sagat işletse 45 manat bermeli siz 50 manady on sagat işläp almaly däl adamlar. Hakyňyzy hukugyňyzy biliň. Ýagny sekiz manat 92, dokuz manat diýip al sen şony. Dokuz manatdan siziň sagadyňyz şondan aşak düşse siziň hakyňyz ogurlanýar, iýilýändir. Ol hususy kärhana bolsun, eýleki bolsun, beýleki bolsun. I to, i to 1500 manat prikol o summaň özi. Prikol ol halka şu wagtky ýagdaýda. Ýöne şonam bermeýän bolsalar dawa açyň, dawa. Gohlaşyň. Kanun ortada çünki. Size berilmeli zat 21 sa 21 günüňe saňa iň pes bellenen möçber şol. Alty bazar girenok oňa. Hepdäňizde 40 sagatdan artykmaç işledýän bolsalar, oňa-da žalob ediň. Artykmaç işlän sagatlaryňyzyň puluny alyň. Hususy kärhanada iş Ýarym gije eliň pilli gel falan ýere. Hawa. O gije çagyrsyn gün ýazyň zähmet kodeksi diýip bir kodeks bar şo taýdada ýazylgy. Siz hepdede 40 sagat işlemeli. 40 sagatdan artykmaç işlenen neme üçin dwaýnoý tölemeli bular dwaýnoý. To ýest siz eger 40 sagatdan artykmaç işlän bolsaňyz şo 40 sagadyň artykmajyna 18 manatdan alýaňyz eýýäm sagadyna. 90 müň manatdan alýaňyz. Kodeks şony diýýär, men diýemok. Gidiň dawa ediň, suda beriň, hakyňyzy talap ediň şeýdip. Hawa, göz ýummaň, aý borlaý diýseňiz jennet görmersiňiz men size aýdaýyn. Ýüz gören jennet görmez diýilýär şoň üçin. Ýüz gören jennet görmez. Aý borlaý ýüzünden geçip bilmän borlaý diýýäňiz-ä, onda kösenen özüňiz borsuňyz men size aýdaýyn. Hakyňyzy gaňyryp alyňsana gaňyryp. Näme üçin olar toý edenlerinde ýüzlük dollarlar seçmelilänim, aňarbaş maşynlar münmelilänim, size gezek gelende gaty çörek, gaty nan iýmelaý siz? Hä? Näme üçin? Işlediň, başyň, götüň çatýan bolsa işlet diý. Götüň çatanokmy onda işletme diý. Hawa. Pažalsta diý. Ýöne hakym ber diý. Özüňiz oýnatmaň adamlary o 2,5 milliona, 3 milliona, o näme ol o 5 million. 1500-iň özi aslynda komediýa welin 1500-iň näçe bolýar? 75 dollar bolaýýarmy? Hawa. Ýo-maýo. Şoň özem-ä komediýa. Men 6,5 million işledim-de hökümetde. Oňam belli bir derejesi Gurban Gurbangulyň haýyr-sahawat fonduna-da gitýär agam, onam ýatdan çykarma. Hä, o taýdan. Ho, şolam bar o. Eý, ony zor bilen alýarlarmy, soraşma. Hawa. Bolmasa işden çykarjak Senden diýip soranak. edýärler ha. Hawa, tutup galýarlar ony, göni şo taýda. Na mesta. Bu näme diýseň aýdyp bilenoklar. Görýäň. Olar gök çaý berýärdiler klaly. Kükürt, gök çaý, olam galdy, hiç zat ýok edaralarda. Hawa. Indi şu zatlary aýdanymyz üçin dönük bolýasmy adamlar biz? Şu zatlary aýtmaly dälmi? Şu zatlar gürleşilmeli dälmi? Ýurduň hökümediň alyp barýan politikasyny tankyt etmek, seňki ýalňyş diýmek. Onda onda nememi? Alladan ýokardan bir sanak çekiç gelip Gurbangulyň Serdaryň kellesine degip Weý bela, näme edip ýörün-aý men diýip oýanmagyna garaşmalymy biz? Nämä garaşmaly? Biz aýtmasak, başga biri aýtmasa, daş-töweregindäkiler şeýdip otursa, o nirden bilsin ýalňyş edip ýörenini? Hü? Ýa asmandan çekiç gaçmalymy oň kellesine? Nirden bilmeli ol? Adam öz ýalňyşyny bilenok o biri aýtmasa. Özi bilenok hemme kişi şeýdip dursa. Her kim şeýdip dursa. Hawa seňki dogry seňki dogry. Nirden bilsin o ýalňyşyny ýalňyş edýänini. Agam bul bara beýle dymyk gezseňem bara bu soňy gowulyk däl o ynanaýam. Molçaniýe priwodit k katastrofe diýilýär bilýäňmi soňy gowulyk däl şu dymyk gezseňle. Nirde bolsaňam dymyk gezseň gowulyga eltmeýär soňy. Öňde soňda şu zatlary aýtmaly aýtjak adam bir näme diýseň bir gara reňki ak diýip bilmersiň-ä dogrymy hemme zady aç-açan aýtmaly borsuň-a daž dindenem ýok agam hemme zady bolşy bolşy ýaly aýtmaly ilki bilen sözde diýýä ýa soňy bilen sözde bolmasa-da fizişki taýdan herekediň bilen diýýä stop diýmäni başar diýýä. Eý Hemme Ýewropa zady şoň agam üçin seret Ýewropa. Bratan Ýewropa şoň üçin Ýewropa. Aýaga çykan üçin, galan üçin köçelerde Fransiýany oda berdiler ho bar. Bir sanyk neme üçin? Amerikany nätdiler? Bir sany negr öldürdiler diýip. Başga başga meseleler dörände, ýaňy ýakynda daýhanlar aýaga galdy Germaniýada. Bok maşynlar, bok maşyn haýwanyň tezeklerini alyp bara Ministriň howlusyna döküp gaýtdylar. Saman, kagyz, musor zyňyp gaýtdylar. Köçeleri ýapdylar. Watandaşlar, şoň üçin Ýewropa. Şoň üçin hemmäňiz Ýewropa gelesiňiz gelýär. Ana şoň üçin gelesiňiz gelýär. Geliň biz ýurdumyzy ýewropalaşdyralyň, ösdüreliň. Kynmy şol? Näme biziň ýerasty baýlygymyz ýokmy? Her goňşular bilen ýumşak syýasat alyp bararys her kim bilen. Duşmanam bolmarys. Hawa. Bir munt Nirede Nura ol? sözüň bolaýyn-a. Ýekeje. Aşakdan 100 müňläp turist gelýär. Eý, sadaka pikir. 100 müňläp turist haýsy adyr haýsyň gördüň? Watandaşlar şu Awazada 100 müňläp turistiň dynç alyp görenini. Awaza syýahatlyk zolagynda ýa-da haýsyň gördüň stadionyň töwereginde 100 müňläp turistiň aýlanyp görenini. Ýöne Aziada ýapyk syýahat nemesi stadion gurlupdyr şu taýda diýip aýlanyp görenlerini gördüňizmi Aşgabadyň içinde zatda? 100 müňläp Boş turist. oteller. Borram boş oteller. Ýok, dogrusyny Otel aýdýan. gerek däl, o ýaşaýyş jaýlar gije şäheriň içinde bir krug aýlan, ýaşaýyş jaýda ýekeje sanjak çyraň ýanyp durany görmerdiň. Hawa, mýortwoý zona bolup galdy. Şoňa-da diswitine düşünemok-aý, özleri-ä seret Aşgabatda gezip ýörenlere sen kim diýip soraýarlar. Belli şo türkmen dogan, ýagny men ýaly bidalaga iş gözläp gelendir, bir işläp ýörendir. Aňyrda bir çagajygy bardyr, gelni bardyr, bir ekläýin diýip gelendir, hä. Tutýarlar-da sen kim diýip soraýarlar. Nirde näme edip ýörsüň diýýärler. Özlerem bilýärler daşary ýurtdan turistem gelenok. Turistem salanoklar. Özlerem bilýärler şony. Şu entäp ýören şoň içinde bir gazak, gyrgyz ýok şoň içinde. Gyrgyzlar, gazaklar bir-birlerine bez wiza aýlanyşyp ýörler. Özbekler bilýäňmi? Bizde olam ýok. Bizde daže şolam ýok. Bilýärler şulam danym ýene-de näme edip ýörsüň? Hany seň propiskaň? Hany pasportyň? Näme üçin geldiň? How turist tagam goýbereňok. Belli şo öz watandaşyň şol. O bir naruşat etmedik bolsa. Meň özüm näçe gezek Aşgabatdakam duduryp şon ýaly zada gabat geldim how. Şon ýaly zada gabat geldim. Nirä barýaň? Ha pakediňi görkez, pakediňde näme bar? Pakedimde-de bar-a. Köne bir kompýuterim bardy, notebugym. Oňam sumkasy ýokdy-da, paketde äkidip barýadym. Işden öýe, öýden işe paketde äkidip getirýädim welin. E, kompýuter bar diýdim, kompýuterim meňki diýdim welin. Ogurlykmy diýdi. Hawa diýdim menem. E, şu wagt diýdim, ogurlap barýan diýdim, gaharym geldi-de. Bilä diýdim, tutduňyz-aý diýdim, näme etsemkäm? Ýaragy bolmasa belli agam şoň. Ýaragam-a goýmadylar adamlarda. Ho, men aýdýan-ow şu pakediňdäki kompýuter diýýär, notebook diýýär, ogurlykmy diýýär. Menem hawa diýdim, näme diýeýin başga? Muňa muňa başga jogap berip bolanok çünki. Hawa ogurlyk şu wagt. Kak ogurlap gidip barýadym, sen tutaýdyň-aý diýdim bara. Bildi o üstünden gülýänimi. Dokumendiňi görüp baryp paşolsanaý diýdim şeýtdim-de. Paşolsanaý saňa dokumendem ýok, zadam ýok. Awtobusym geldi, 42-lige münýärdim. Mindim-de gaýtdym. Yzymdan esger gygyryp galdy, Agam, agam, dursana bir minut, dura, dura diýip. Baray, ýör aňaryk diýdim, paşol diýdim, işiň bilen bol diýdim-de. O, o taýda dursaň men diňe uruşýan olary. Birini ýatyrýaň, birini neme özümem bulaşyp gidýän soň. Çünki men bilýän-de özüm bilýän-de nerwi ýok-da oňa olar bilen sabyrlaşyp şeýdişip durmana. Öz ýurduňda şular ýaly zat edýärler ho. Öz ýurduňda. A sen turistiňem-a ýok, bolýa-eý şu türkmenmi, bu bi turistmi bilemok diýer diýseň. Turistem-a ýok ýurtda. Turistleri yzyna gaýtarýar diýýär aeroportdan agam barsalar. Hakykaty aýtýar diýýär. Çyndanam. Ariel Reşkan salmadylar a. Eý türkmen Hä, halkynyň gelen ýagdaýyny. Ariel Reşkan salmadylar o dogry hawa. Daşary ýurtda gaçak, öz ýurduňda Sebäbi bir gaçak sapar diýseň nähili boldy bu? Sebäbi bir sapar salanda gördi-da, hemme ýerini görkezdi agam telewideniýede. Soň salmaz-da ikinji gezek. Daşary ýurtdan gelseler bilerler. Etip gören zatlaryny bilerler. Žurnalistler, osnovnoý köplenç žurnalist zat dynç almana gelýär, lýuboý ýere gidende-de. Hawa, hawa. Şolar bilerler, nämäň, nämäň gymmatdygyny, nämäň bulaň näme, näme edip görenini bilerler, götüni açarlar. Ýok. Şondan gorkýarlar. Dogry, bular näme etdiler diýsene, seret. Ýurdy ýapyk goýdular-a. Öli ölüp düşenem onsoň bar diňe wideo düşürýärde çykandan soňam internete goýýar. Hakyky. Öli ölüp girdi. Ondan bu ýazýar ýok ekranyň obložkasynda Samый zakrytый strana ýa zaşol diýip ýazýar. Ony her kim näme kär edip girýär. Hakyky. Şeýle bir prosmotrlar gazanýar o şo wideolar ha bilýäňmi? Türkmenistan barada wideo material goýýarlar welin million prosmotr alýar ejeň o million bilýäňmi youtube konkretno pul töleýär o million prosmotra bilýäňmi bu bir 40 minut 50 minut bolsa konkretno pul töleýär oňa rashodyny youtube ýapyp berýär onsoň. Menem goýaýsammykam onda. Eý. Samyý zakryty strana iň ýapyk ýurda gitdim diýip iňlisçeläp goýsun, ejeň orsçalap goýsun-da 3 million, 4 million prosmotr alýar. Türkmenistana gezek gelende. Onuň her kim goýýar, näme etsin? Öli Aý bular Nur aga bular ýalňyş düşünen bolamazlar turist ýüz müňläp turist gelip diýdine. Daşary ýurtdan biz bärden türkmenler işläp barýarlar-a kak budda özgerýär-da olaryň geýinişi stili zadam-da bilýäňmi ýüz keşplerem. Gözýetim giňelýär. Şolara turist diýip hasaplaýan bolamadylar bular öz türkmenlerini. Daşary ýurtdan baranlar, pulluja baranlar. Ne turisti kardeşim ya. Türkmenleň özleri bizar, özleri bizar dogan şo taýdan çykyp gaýdyp bilse Ýa şu işläp, işläp gazanç edip barýanlary turist diýip hasaplap şeýdip ýalňyşyp ýören bolmazlar, aýdaly bulara gowy düşündirip. Hakyky. Agi işlemäne baranam belki turist hasabyna goýýan bolsalar diýýän. Aý. Bular bar-a. Daşary ýurtda öz türkmenlerimiz işläp ýör ana bärde. Soň oba yzyna baranlarynda şolary görüp, aý turist geldi bize daşary ýurtdan gül ýalynda oglanlar zatlar diýip. Şolara turist diýip zat diýip ýalňyşyp ýören bolmalylar-da bular. Men aljyraşyp. Eý meniň Arap Hudaý bar. Şu Türkmenistana baramda-da organ işgärleri bilen, zatlar bilen bir ýeri gelende şuny ýaly diskussiýalar edegen-dä, meň ganymda bar eýýäm ol. Şu şu deňeşdirmäni şolar bilen edýärdim ol. Eý, blä diýýän, eý şuny öz akly bilen diýdimkä diýýän ol içimden. Blä bu dereje tupoý bolup, milisiýa bolup ýör. Muň eline düşen özüň bolma, ertirki gün bar-a muňa gep düşündirip bilmeýäň diýýärdim men. Bu samsygyň diýýän şunýalyk panýatasyz, düşünjesiz adamlary görýädim-de şonuň içinde welin. Arel Reşka olar diýdi, bir ýurduň agentleri diýdi-ow bir gezek şonýalyk polisiýanyň işgäriniň diýdi. Şoň üçin olary ýurda salanoklar diýdi-ara. Agent diýdi-ara olara. Ýommaýo. Nämäň bar seň dogaň öwrener ýaly-ow, nämäň bar dogaň? Nämäň gizli seň-ow? Beýdip agent seň ýurduňa geljek bolup, beýdip seň açyk Google Google Maps-da sen nirde bazaň dur, nirde woýenny bazaň dur, hemme zadyň görnüp dur-a ýokarda. Men öýümiň kryşasyny görýän men şu taýda oturyp. Google Google Earth priloženiýada, Google Zemlýada. Olar olar žiwoý görýär daže görmek isleýänler. Žiwoý görýär nirde nämäň bardygyny. Olar agent. Ýa peredaçalar ortada baran ýurtlarynyň zatlaryny nemelerini görkezýärler. Tradisiýasyny, kulturasyny, hemme zadyny minusy plýusy bilen. E minusyň bar bolsa sen şony düzetmelisiň a seň günäň ol minusyň bar bolsa saňa gowy dämi gaýtam öz minusyňy biri aýtsa biri seň minusyň bar şony düzet seň üçin gowy şol diýse gowy dämi gaýtam ol. Başga ýurtlar şoň üçin saýlaýar öz kemçiligini görmek üçin başga obalarynda etraplarynda. Hawa. Bir kazanly bir bloger gelipdi welin Aşgabadyň owadan ýerinem görkezdi arka tarapyndaky Käbir podýezdlere girip, bulam-bujar bolup ýatan kabelleri, simlerem görkezdi. Hawa. Podýezdlerimiz şon ýaly-a, ýalanmy? Podýezdleriň içi sim, tok, eýläk geçýär biri, beýläk geçýär, bulam-bujar kerep ýaly. Onam görkezdi. Hawa, görür ýaly däl ol podýezdler. Aşgabadyň içinde özi. Düzetmeli. Aýbymyzy aç aýbymyzy açaýmasynlar diýip şoň üçin salmadylar Orýol Reşden ýa-da beýleki welaýatlara zada gidip olaryň ýaşaýjynyň zadyny görkezer diýip. A şo Masgara geçen sapar bolaýmaly. gelende görkezdi da şo beýleki welaýatlara. Şoň üçin indi ikinji sapar salmadyklar şondan da. Bir sapar gelende görkezdi ol aýlanyp hemme ýerini. Gyzjagaz. Baklaşka çöpläp ýörenem görkezdi. Ýa. Ýa işte beýdip aý beýdip gizläp bolmaýar-ow. Be makiýaž bilen saklatmaýar. Tim bolýa indi tehnologiýa ösdi, internet ösdi. Ýani bu zatlaryň üstüne gidip düzetmeli gaýtam şu zatlary çözjek bolmaly. Aý bu nemänem lekarstwo diýip dermanlaram bar-a polnyý. Indi şu wagt häzir Hudaý saklasyn-da bir ýeriň Bir kesel çyksa, şoň dermany taýyn-da uje aptekdan aý. Hytaýlar başda ynha mysal üçin analgin ugratsalar, şu analginiň düzümine bir mikrob goşýarlar. Onsoň analgini iýip iýip seň beýleki organizmiň işlemän başlaýar. E şoňa derek uje aspirin çykarýarlar. Aspirin iýip ugradyň. Soňra soň ony iýip iýip beýleki ýeriňe bir ýeriňe organyňa bir zyýan ýetirer. Soň oňa oňa derek neme ederler. Şeýdip pul işläp görerler. Köp ýurt. Analgin däl o agam sagalgyn diý. Türkmenler oň adyny üýtgetdi sagalgyn diýip. Ýa indi men aýtjak bolýan prosta mysal üçin aýdýan-da, mysal getirip. Dogry. Şol kesel keseli şo dermanyň düzüminde ugratyp durlar daýy. Hytaýlar diýdi, ýene diýdi, şony ugratyp durlar. Aý näme biziňkilerem iň güýçli meň özüm-ä analgin iýsem açylýar gripden. A köpüsi bar iň güýçli pardifen diýdi, ýene ondanam güýçlüräk. Şo bolmasa bolanagyn şolara, şo dermany iýmeseler. Organizm talap edýär-de sebäbi güýçlüsinden güýçlüsini. O dermanlar hem ýaman gymmatlapdyr aý bilýäňizmi? Gaty erbet gymmatlapdyr aý oňa barýaň welin ýa o ýani pesinden ýa bir 3 million 5 million alyp gitmeseň diýýä ýetmän dur diýýä da bir serýozny neme dälem bolsa bir bir çagaň gyzdyrsa zat etse geleý şuňa bir ibufen alaýyn näme alaýyn ol bul alaýyn diýseň Gidýär diýýär-dä. Ýöne adamlaryň girdejisleri, bilýäňmi, keýigiň şahy ýalyjak kiçijik, bilýäňmi, rashodlaram keýigiň özi ýaly. Onnoň nirden korrupsiýa ýatsyn-aý onsoň? Aý indi oba doktor, oba doktor diýeli-dä, uly oba bolsun-da bir. Gde-to bir 500, 400 hojalyk diýeli şo taýda. 100 hojalyk diýeli, bar 400-em diýme, 100 hojalyk oba. Şoňa ýekeje zanjak maşgala doktor bar-da, nähili bolýar şo taýyn sen? Ýa. Ýekeje zanjak maşgala doktor bar. O pahyr haýsy birine ýetişsin o birje zanjak maşgala doktor haýsy birine ýetişsin. Gije-gündiz aýlanyp gezibermez ony bolnisadam çagyryp otyr ony. O Ol maşgalalaram 45 ýyl ömrümde bara şo skoro pomuşyň bara oba girende bir çaga wagtym ýadyma düşýär bilemok garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda. Şondan bärde skoro pomuşyň oba girip obaň içinde aýlanyp ýörenini göremok-aý men-ä. Adamlaryň özleri maşyna mindirip özleri äkitýärler. Ýagny intäk şo zatlary Hakyky. ilkinji ilkinji kömegi berip bilenok-a bular o ilkinji kömek Soň näme mal doktorlar hem soň adam doktora öwrüler janyny degijine. Ýa, onuň näme o? Ýok, mal doktordan. Sag bolsun bir mal doktor çagyrdyk bir neme bir bir üç sany goçy biçmeli bolup biçip gidenden soň öldüler ha, olaram öldü ha, uzak ýaşaman. Mal doktorlaram bar men. E olaram agam medeni çärä gatnap gutaranlar da. Mal doktor diýip gelýär, biçýär, 2-3 gün ýaşanok ýaňky goýun ötüp görüp bar. Tutuş kes baýrandyr o hemmesine. Kim bilýär oň. Lutarlaryň elinde adamlar ölüp ýatyr, mal lutarlaryň elinde mallarymyz ölüp ýatyr, bize haýran oň. Ýok, ona ona biçenden soň birazrak kowalamaly, ona biçip durup gitmeli däl, ona dalba ýokmy doktor näme o? Eý ol bara samoçkadyr ýutubda zatda öwrenenlerdendir a tak hakyky mal doktorlary türkiýe işe gaýtdylar o. Gaýtdylar diýýän. Hawa. Onda şoň ýany bilen bir bir şoň ýany bilen birki gezek gatnandyr baba nemem bir içine zady görendir däni menem bilýän diýip eden bolmaly onda. Aýtak ana diýdi, eý obada biri näme boldy ajap? A biriniň maly-da indi ýaraman galanda, ýaňka o gidip ýary gije o pahyr 2,5 millionmy, 3 millionlyk ukol derman getirdi. Ol ukollaram okap görde, noşpa, adam urulýan ukollar, onsoň ringen, asma 500-lük. Ony sokup urupdyrlar onda. Şo iki ýa ol baran öýem baran öýi. Öz öýi eken ha o. Derman däri alyp gaýdan öýi bar-a. Ýaňky doktoryň öz öýi eken. Gelneje derman barmy zat diýip. Soň bilip galdy onda. Ony görsem bolýar diýip dur ol. Şu mahaly. Bir tutsam bolýar şo. Adam urulýan ukollary son sokup sokup gidipdir. Owa. Ýaňky ringeni, noşpany goýberipdir. Mala. Aý malam nä, o zatlary alandan soň bir 5 minutdan soň tar. Adam urulýan ukol. Ýatyr. Çenesinden galan satandyr onda. Ýa zat goýmandyr ol, baryny açdyryp urdurypdyr şo taýda. Ýöne meň aýtjak bolýan zadym adam urulýan ukoly mal urupdyr da 500 millilik ringen ýene bir zat. Noşpo diýýärmi? Ertesi gün okap görüpdir da ony. Narkoz operasiýa etmeli eken o narkoz urup. Nemäň? Skora gelýär ol ýanynda diňe analgin dimedrol bar ara başga zat ýok. Olam bar puluny berseň bar, puluny bermeseň olam ýok. Diýýär, analgin dimedroluňyz barmy diýip gelen skoryň özi senden soraýar. Ýok diýýäň, onda mende bar diýýär, pylança manat berseň men urup bilýän. Bilýän zadam diňe dawlenýaňy ölçeýär. Dawlenýaňy ölçeýär, analgin dimedrol urýar, gowy bolar, gowy bolar diýýär-de gidýär, boldy, wsýo. Hmm. Tiz kömegem wagtynda gelip ýetişenok agam maşynda ýa benzini gutaryp galandyr ýene bir problema çykandyr garaz wagtynda Hawa. gelenok şolarda. E onuň şundan soňam şu zatlary halk görübem dä. Şu zatlary görübem nädip men haýran galýan naraý nädip ýene-de özi meýletin syýasy jelep bolubilýäraý men şoňa haýran galýan. Meýletin geçýär özem şo syýasy jelepçilige. Meýletin geçýär ýagny. E bu dünýäň o dünýesem bardyr-a, ölersiň hasap soralar diýenomka adamlar. Bu hökümet ýykylar hasap sorar diýenomka iň bolmanda. Aý bul çepekçiler agam edil prezerwatiw ýaly ulanýarlar zyňýarlar bular erteki günde hiç bular şo zatlara düşünmeýärler agam. Görüp dursa göz köre mälim dogrymy şu zatlar bolup duran zatlar ýurtda. Sen biznes bilen meşgul boljak bolsaň Sen böwet bolýarlar srazu. Sen galyp başlasaň uje saňa böwet bolmak bilen bolýarlar. Hemme ýerini ýegenleri zatlar şu dogan garyndaşlar aldy dogrymy hemme welaýatlary uje. Welaýatlara Indi sen Hawa hawa hiç bir näme goýmadylar ha o bir býujet dogry Türkmenistanyň bir ullakan bir möçberinde derejede bir näçe sany toçkalary bar gazdan näçe milliardlar gelýär ýylda gde-to 100 milliardow 100 milliard gelýär soň olar Bu это ne значит to što bu Gurbangulyň kisesine gidip durda hemme zatlar. Muňa adamlar birazjyk stop diýmäni başarmaly a. Hakyny talap etmeli. Muňam haky bar. Ol 5 5 million 6 million adamyňam haky bar da bu zatdan. Sen internet, ne internetiň bar ýurduň içinde dogrymy? Dünýäde iň pes internetiň hatarynda Türkmenistan şu wagt. Agam nemeler Özbekde täze karar çykypdyr. Gördüňmi şony Nury aga? Ýok. Ýoluň ýamalary bar-a. Ýamalaryna maşynyň düşüp, digiriň, diskaň gyşarsa suda karar neme edip bilýäň, arza ýazyp bilýäň. Bolmalysam şeýle, olaň günäsi bilen bolýar sebäbi bu zatlar. Ýol edara. Şonda maşynyň, maşynyň bejerip berýärler diýýär. Adama zeper etse adama diýýär, neme edip, liçeniýa aldyp hemme zat edip berýär diýýär. Bolmasam şeýle Özbegistanda Özbegistanda ýuristler işläp ugrady-da, ýuridiski ugurdan gutaranlar hemmesi işläp ugrady edaralara baryp. Çynmy ýalan bilemok, her nemesinde ýygnagynda kemmagallaň sanyny soraýar. Näçe kemmagal galdy azaltýar. Awtomobil ulaglary ministrligini arz-şikaýat edip bilýäňiz we ýoly oňarmanlygy üçin, şo ýolda ullakan çukur ýa ýene bolanlygy üçin diskaňyz, tigiriňiz çapylan bolsa, şony arz-şikaýat edip, kanun bolan döwletlerde hakyňy alyp bolýar we şonuň rashodyny şoňa töletdirip bolýar. Onuň prosedurasy bar. Alagada gitmeli. Lällänim, şo taýda durmalylanym, polisiýa çagyrmaly, polisiýa bilen şo bolan wakany fiktiwnyý neme etmeli, dokumentleşdirmeli sen. Çagyrmalylanym. Ondan soň şonam delil edibem Awtomobil ulaglary ministrligini suda berýäňdanim. Şo eden çykdajylaňy, zyýanyny, öwezini talap etmeli. Dürsoltan TKM-a gidipdir diýýäler diýýä aşakda biri. Ogly bilen bile gören bar diýýäler, gören dogrymy şol diýýär-ä. Kanadada gezip gör nirden bolgusyz zatlar tapýaňyz. Şoňa meňzeşdir ol. Öldüňiz doganyň sögmäýin diýsem bara öldüňiz bara ana hökümetimiz güýçli ana hökümetimiz şeýtýä diýdirjek bolup öldüňiz bara hökümediňize aýdaý Nurmuhammet orta barmagyny görkezýä diýip. Hökümet maonyňyz siziň mafiýamy o kabile döwletimi düşnüksiz. Hiç bir bolýan wakalara hadysalara ne çykyp gürleýä ne habar berýä o zatlary ýa döwlet boldugy bolýamy. Ýöne döwlet diýýäniň agam bolan adalaty bolan telewideniýesi bilen bolýan wakalary ýetirip durmaly. Sil tupan gelse öňünden ýetirmeli. Adamlar biziň meteorologiýamyz şuny aýdýar. Şu gün şu sagatda şeýle zat boljakmyş. Häzir boluň diýmeli, öňüni almaly. Ýok. Hemme zady türkmen halky başyna gelenden soň bilip galýar. Ýalan ýalanmy ýa şu zatlar? Hakykat. Başymyza Onam gelenden daşary ýurduň. Daşary ýurduň habar beriş serişdelerinden bilýäs onam, ýurtdaky bolup geçen zatlary. Hawa, onam ony bilip galýas. Agam şu taýda indi ýurtda bolýara dogrymy Çärjewde Maryda şeýle ala tupan boldy. Şonda hiç hili gumanitarny kömek zat berilmedä dogrymy? Indi men haýran galýan naro indi hiç hili prezidentden zatdan kömek ýok absolýutno men daşary ýurtda zatda Ýewropa döwletlerinde zatda boldum welin men kösenip ýören adamlary gördümde agam şo ýerde kryşasyny täzeden peredelot etmek üçin perestroýka etmek üçin işe gelenler 50 ýaşdan geçen adamlar. Olaram näçe sany kynçylyklara sezewar bolup agam şu betbagtçylyklar bolup özünden garoç arasynda bir ölenlerem barda agam gynansakda. Iş diýip gelen şu jaýyň kryşasyny oňaraýyn diýip bilýäňmi agam. Indi şonda hiç kim çykyp näme etmedi agam bilýän bolsaň. Hiç hili nowostylarda zatda görkezmediler. Dymdylar boldy i wsýo geçdi gitdi. Indi daşary ýurtda bolup geçýän wakalar Resk bir bir sekuntda barýana ýurda prezidente habar soň yzyndanam jaň etýärde gynançlygyny bildirýär. Naprimer, Rimsk papa, papa Rimsk owa ýakynda öldi dogrymy soň. Şoňa-da jaň edip gynançlygyny bildirdi. Oňa bildirdiler. Amerikada-da Azerbaýjanda uçak gaçanda oňa-da bildirdiler. Azerbaýjan awialiniýasy gaçanda. Başga Türkiýedäki ýer titremelere, zatlara bildirdiler. Aý, bildirýärler dünýä şu Türkmenistanyň daşyndaky hemme zada bildirýärler, ýöne öz içindäkilerine nol. Nol. Özbegistana-da geçdi-ä şol uragan. Özbegistan Özbegistanyň prezidenti kömek etjek boldy, gumanitarny pomşy iberjek boldy. Maňa nämä gerek, maňa hiç zat bolanok, ýurdum gülala-güllük diýdi, bar-da Lebapdan habar al onda diýdi aga. Hä, Şawkat Mirziýoýew Türkmenistana şeýdip jogap berdi, hä? Kömek etjek boldy, kömek. Onam otkaz etdi, dogrymy? Olam meň ýurdum meň ýurdum asudalyk hiç zat bolanok diýipdir aga. Onda barda gör diýen. Sebäbi şu Özbegistanyň üstünden geçipdi-de. Beh, meň ýurdum asudalyk hiç zat bolanok diýen, onam Şawkat Mirziýoýew bar onda Lebaba baryp gör diýen-dä. Hawa. E şu Gurbangulyny bar-a, türki döwletlerem halanokmyka diýen men ara, hiçsem halanokmyka diýen, ýöne il gözünde diplomatiýany goran bolup neme edýärler welin. Hiçsem halanok şuny bar. Olara agam näme diýmek indi men aýdaýynmy akmak bilen peregowory wesçi birazjyk legçi bilen to ýest dogowor baglanyşmak birazjyk ýeňil düşýär olara diýmek isledim. Birazjyk akyl sumak bilen düşündiňmi agam? Hawa. Iş salyşma aňsat bolýar diýjek bolýan. Birazjyk bir akylly bir baştutan gelse olara birazjyk kynrak düşýär bilýäňmi? Olaryň öz bähbidi üçin düşünýär-de naprimer. Bir halkyny düşünjek prezident bolsa biziň ýurdumyzda we peregoworlary alyp barsa, daşary ýurtlar bilen iş iş birligini alyp barsa, birazjyk olara kynrak düşer, çem Gurbanguly bilen. E, meň pikirimçe şu beýleki türki döwletleriň prezidentlerem gynanýamyka diýýän türkmen halkyna. Şular ýaly baştutanlarynyň bardygyndan, şular ýaly bir däliň başymyzda oturandygyndan näme edip ýörenine meň pikirimçe bara şolaram düşünenokmyka diýýän bara. Näme üçin beýdip ýörkä diýip şolaram düşünýän däldir bara. Bu näme näme edip ýör-aý bu öz öz halka beýdip ýör, bulam beýdip ýör diýýändirler bara. Diýýändirler men 100% çünki olar boli meni adekwatny adamlar da bara. Taksim gutarda bulow hiç hili Ne ýurduň problemasyny agzaýar, ne çözjek bolýar, ne boýun alýar, ne ynha o baýdagy depelediň diýip gelýärler, baldyzlary bilen ýurjulary, ýuwaş gelniň baldyzlary we ýurjulary. Çerez, çerez ýurju bilen bar, baldyzlarynyň üsti bilen aýtýar onam. O ýuwaş gelin özüň gepläý, ýaşmaň aýyrda. Ýaşmagyňy aýyr indi. Berdimuhamedow, hökümediň ýaşmagyny aýyraý indi. Bolandyrlaý indi, 33 ýyl tüweleme şu wezipä geleniňe 18 ýyl boldy-ha indi. Aýyraý indi, bolanyna görä. 18 ýyllap otyrsyň danym henizem ýaşmakly otyrsyňlaý. Balladlaň ýurjyňy ugratmada özüň geple, özüň gürle, özüň jogap ber. Beribilýän bolsaň-a. Beribilmeýänem bolsaň, boýnuňa al, men ýaşmakly gezmäni gowy görýän diýle. Bar git, başga iş bilen meşgullan. Bu başarjaga goý bu zatlary. Halk bilen gürleşik geçirenoklar, halk bilen sorag-jogap edişenoklar, halk bilen duşuşyk geçirenoklar. Halk maslahaty diýip spektakl oýnaýarlar. O ýaşululary, sakally ýaşululary. Hemmesi bir inkubatordan çykan ýaly. Bir sydyrgyn eşik. Şo taýdan hem bildirýär-ä. Üýtgeşik zat aýdylmajagy. Eşiklerinden hem bilse bolýar. Erkinligiň ýokdugy. Halk boljak bolsa halkdyr da how näme men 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 şul eşikde barjak biri köýnekde barar biri maýkada barar halk dämi halk halk maslahat dämi how halk her gün donly silkme telpekli gezenok a köçede how ýa han ýalykda gezenok a how halk halk obyçny gezişi ýaly gezýär Şolary al, şolar bilen otur sorag-jogap ediş. Olar ýalak sen Watanyň milli lideri bolýan bolsaň, gahryman bolýan bolsaň. Özi milli lider, kimiň lideri kim bilýär, nämäň lideri o. Halk bilen ne gürleşik geçirip bilýär, ne sorag-jogap, ne TikTokda bular bar, ne Instagramda bar, ne Twitterde bar bular. Hiç ýerde-de ýok. Bilýäňizmi şony başga döwletleriň hemmesiniň Twitter akkauntlary bar. Instagram akkaunty bar Özbekistan prezidenti. Gurbanguly şu Twitter akkaunt açsyn erkegem däl a watandaşlar şoň ýüzüne diýmeselaý aşagyndan ýazmasalar. Erkegem däl ýazýarlar problemalarynam ýazýarlar ýurduň müň sany problemasyny ýazýarlar şo taý. Erkek bolsa açsyn Twitter. Agam nomeryny tapsagam ýeterlik o biz jaň edip ýa no sopşeniýe ýazyp Aýtmaly zady bilýäs welin. Gör, görü bilemzok diýýäňmi hiç ýerde. Onuň, onuň TikTok açyp diýmeli bolýar-da. Onuň wideo çekip aýtmaly bolýar, näme bolsun? Şu adamlar şony tapmansoň-da TikTokdan Arkadagym saňa ýüzlenýän, sen kömek etmeseň bize hiç kim kömek etmeýär. 2024-nji ýylda dokuz sapar sud geçdim. Meni intäk suda çagyrman özleri sud geçiren bolup sen ýok käbir sebäpler bilen gelmändir edip meni nemämi aldylarda başgasyna berdiler diýip adamlar şeýdip tiktokdan ýüzlenýär onsoň. Onuň gelip diýýärler tiktokda şeýdip ýurdumyzy masgara etýäňiz. Başga wariant goýmasa nädeli Gurbanguly bilen Serdaryň. Jenaýat eden pully bolsa ýuwaşragyň üstüne ýükläp ol gelmedi diýip. Pullyň tarapyna çözülýär how men öň aýtdym men kazyýet diýilýän edara çözgütleri pullyň bähbidine çözýär çünki pul bar o taýda. Iki sanak adam sudlaşmana gelen bolsa suda kazyýete birä pully bolsun birem pulsuz bolsun boldy pullyň diýeni bolýar. Tapawudy ýok ol praw, ne praw. Praw bolsa has aňsat bolýar oň tarapyna gitmek. Ne praw bolsa aljak pulunyň dwaýnoý edýärler. Köpüräk alýarlar. Boldy. Hawa. Onuň şeýdip şoň bähbidini çözýärler. O sen prawmy, ne prawmy oňa seredenoklar. Dawa eden adam haklam bolsa şoň tersine çözýärler. Garşy tarap pully bolsa. A men bir zat düşünmeýän-de hökümet näme etýär mana kemmagal maşgala zordan çörek tapýar iýmäne. Soň bir tanyşynyň üsti bilen daşary ýurda gaýtýar-da gowy işläp jaý etýär iki etaž edip gowy edip jaý etýär welin arçyn uçaskowoý neme gelýär sen bu puly nireden aldyň bikanun baýamak diýip Ýör edara gideli diýip. O çöreksiz oturan wagty gelenok sen çöreksiz otyň. Saňa hökümet tarapdan pul bereli, işe salaly onýan zat ýok. Hakyky, hakyky. Adamlar bir sanak maşyn almana gorkýarlar o ertirki gün şuň hasabyny sorap, hasabyny sorasa beribilmen diýip. Bir sany maşyn münmäne gorkýarlar. Soraýarlaram milli howpsuzlyk nädip aldyň nirden baryň gidip Kerim Hallyňkyny soraňda götüňizde gaýrat bar bolsa. Kerim Hally iki ýylda sen nädip aldyň o Highlander-y iki ýyl öňem kredit sorap ýören ekeniň. Ana o salgytlaryny tölediňmi o gazanjyň diýip soraňda how. Ýa şoňa meňzeşleriň. Ýok olaňkyny soramaýar çünki olar Arkadaga zanaweska etdiler. O Arkadaga zanaweska edenleriň salgytdanam boşadýarlar olara baranoklaram. Daýhan görgülem gaty çörege zar bolup ýaşap ýör. Olaryň ertirki gün olar bir zat etse olara gelýärler ýöne. Sen nädip aldyň bu maşyny? Ýa nädip aldyň bu nämäni diýip. Jaýy nädip aldyň? Aý agam şo bir narkoman bagşy bilen ýanaşdy soň bara şoň arkasy bilen galyp gitdi da aro bilýäňmi Hemra Rejepow diýip bir narkoman narkoşy bar-a ýurtda. Başa geliň serdara diýip aýdym çykaryp ýör-a haramzadasy. Şoň üçin diýýä-da olam şo. Näme boldy? Trekde tutulsyn, keýpde tutulsyn. Hawa ol şoň daş töweregindäki adamlar hemmesi basylyp gitdi diňe şol galdy. Ony basmadylar sebäbi ol Gurbangulyň agtygy bilen studiýada zatda aýdymjagazyny ýazyp bolmaz. Eý garaz şeýle. Sypdy Ýaň bir hepdelikde-de, ýaň bir hepdelikde-de maňa habar geldi agam diýdi. Hemra Rejepowy diýdi, ýaň bir hepdelikde-de alyp gitjek boldular welin diýdi, Kerimguly boşatdyrdy diýdi. E Kerimguly eýýäm bu zatlaryň arasyna girip başladymaý diýdim ony. Hawa agam Kerimgulyňam sözi geçýär indi bu wagt ýer gelip diýdi. Kerimguly Prezident. Görýäňizlämi, prezident ýaly ministre, polisiýa, milli howpsuzlyga sözi geçýär. Bolmasa hiç hili postda oturmaýan, hiç hili wezipede oturmaýan adam. Çagajyk, patsan daha. Entäk. Ýöne Hemra Rejepowyň ýaňy-ýakynda-da bir hepdelikde-de ony alyp gitjek bolupdyrlar welin, şonda-da Kerimguly halas edipdir ony. Onuň Başa edeliň, başa geliň Serdara-da diýer, Kerimgula-da goşgy düzer, oňa-da aýdym ýazar, mesele ýok. Ir bilen üç sany tramadoly yzy-yzyna atmasa özüne gelilmeýän adam özi. Onuň ýaňky Hanter gelip aýtda, dogry aýtdy-da, näme üçin biziň adymyzdan aýtýarlar-aý diýdi. Ýagny başa geliň Serdara diýip, täç geýdireliň Serdara. Näme biz biz isleýäsmi ony täk? Biziň biziň han pikirimiz, han biziň kararymyz. Biz gollaýasmy ony? Sen goşgy aýdym düzen bolýaň-da. Halk isleýämi ony? Täç geýdiresi gelýämi oňa? Näme seň götüň ýapýar diýip saňa saňa görä bolmalymy? Gebeş gebeş kaplumbaga diýýär. Gebeş kaplumbaga herkes sana kanalize olmak zorundamy? Hı? Hemra Rejepow. Türkde biri sokak reportažynda biri şony ýalak edip jogap berdi. Ak Ak partiýany öwüp Ak partiýa neme etjek boldy welin. Gebeş kaplumbaga. Gebeş kaplumbaga diýdi. Her kim sana kanalize olmak zorundamy diýdi. Ýa şon ýaly. 5 sany hökümetiň nemelerini göterýänler size görä bolmak zorunda däl halk. Olar ýaly Aý agam şeýle goşgular çykaryp bilýäňmi? Şony ýa propaganda etýärler şony Gurbangulyny. Şeýle goşgular bilen, aýdymlar bilen şu ýaş çagalaryň häzirki olaň gelejegini ogurlap otyrlar-da bilýäňmi, aklyny ogurlap otyrlar olaň. Gelejekde näme olar arzuw edere nämesi galdy? Diňe türke çykmany arzuw etýärler agam, başga arzuwy ýok olaň hiç hili. Eý, gördüňizmi şuny şu wideony? Bir Marokkolymyz Aşgabadyň territoriýasynda aýlanyp ýör-ä gördüňizmi? Düýnki welaýatlary salaňok, baýdagy siz, siz basgylaýaňyz diýemizden soň indi bu zatlar başlady ine. Marylylar aldyrmaýarlaý wara nirde bolsada daşa daňyp goýsaňam bular aç galjak halk däl ol suwa zyňsaň gury çykjagyň birida marylylarlaý seret sen şäherçinde gezip rekord döw. Eý näl amerikaly biri gören ýaly şeýle bir wideo düşürýärlermi ýa? Ha? Amerikaly biri turist gelen ýaly wideo çekýärler öýdýän ha ilkinji sapar gören ýaly. Hawa. Awtoritet o agam. Ine nomery. Seret ine nomery. Seret. Mariskin. MR BG ýok MR OB mi DB mi 69 41. Ine. Ine. Aşgabadyň territoriýasynda gezip ýör özi. Ine Aşgabat. Sen şäherçinde gezip rekord döw. Özi aeroportyň töwereklerine meňzetdim men şu taýsyny. Seli rekord. Aeroportyň ýanynda. Seli rekordy döwüp diýýär özem. Seli rekordy döwüp diýýär. Ýagny şo näme diýmek? Biziň aýdyp gelip oturan zadymyz sud edýärler, welaýatlar salanoklar diýýänimiz bir görgüli bir sany bir nomer görüp wideo çekipdir srazu. Ina, eý, geň göräýmeli, woý, beýbä, bir nomer Aşgabatda gezip ýöreý diýip. Ine sudnama gerek bolsa, biziň aýdanymyza sudnama şu. Şu wideony men çekemok. Şu wideony biri çekipdirem, goýupdyr. Häzir siz o wideony aýyrarsyňyz, men aldym ony. Nesip bolsa ýutubada goýýan men bu zatlary. Siz ony aýyrarsyňyz koneşno, siz bigaýrat-a siz o. O hakykatlar ýüzüňize basylsa palçyk degen ýalak reaksiýa berýäňiz-a. Owa. Milletparazlyk bu dogry aýdýaňyz. Milletparazlygyňam atasy. Heý watandaşlar Alişer Abdylla üçinem intäk täzelik ýok ýöne garaşýas Türkiýede başga-da sokak reportažlaryny edip ýörenlerine çenli ýaň ýakynda göz altyna aldylar. Diňe Alyşir Abdylla däl, başga iki sany özbek blogerem göz astyna alyp Özbegistana iberipdirler diýip eşitdim. Nä dereje dogry ýalňyş biljek däl. Özbegistana-da iberipdirler diýip eşitdim. Hawa. Enşalla adalat ýerini tapar. Enşalla Ol oglanlar iberilmez. Yani Türkiye bile bile genç çocukları inşallah hayatlarını karartmazlar diye umut ediyoruz. Ee, yaparlarsa ne olur? Yaparlarsa Şimdiden söylemeyeyim. Çok şey e, nefret tohum ekerler e, en başta. Türkmen halkynyň kalbinde bir nefret tohum ekerler. Çünkü aktivizmi bu arkadaşları destekleyen bak yüz binler var. Ama korkuyorlar. Korkuyorlar. Sadece dile getirmiyorlar. Yüz binler vatandaş var. Bunların nefretini kazanırlar. İnşallah böyle bir hatalı bir sonuç sonuçlan e, karşı karşıya bırakmazlar. E, bir an önce ailelerine kavuşmalarını diliyoruz inşallah arkadaşlarımızın. Alişerlan Abdullah'ın Türkmenistan'ı eleştirmekten başka hiçbir e, yaptığı iş yoktu yani. Kim ne diyorsa da yalan söylüyor. Yapmıyorlar. Öyle bir şeyler yok. Sadece eleştirmek ve Türkmenistan'ın daha özgür, daha insancıl bir hükümet olmasını istiyorlar yani. Eşitlik, daha adil, daha eşit. Yani bu da suçsa artık bilmiyorum yani. Onu da sizin vicdanınıza havale ediyorum ben. Zaten biz savaşma, savaşmazsak gördük ki Türkmenistan'ın yaptığı zulüme ne Türkiye Cumhuriyeti ses çıkartıyor, ne Avrupa Birliği ses çıkartıyor, ne Amerika'sı, ne diğer Çin, ne Rusya hiçbiri konuşmuyor. Dünyanın önde gelen ülkeleri Fransa, daha dün Fransa'ya geldi gitti, ne Almanya, hiçbirisi konuşmuyorlar yani. E, biz konuşmayalım da kim konuşsun o zaman? Hı? Biz söylemeyelim de kim söylesin? Bize bırakmasaydınız da o zaman sizler söyleseydiniz. Ey dünya liderleri, Birleşmiş Milletler, Avrupa İnsan Hakları Örgütleri, zaten sağ olsun Human Rights Watch, Amnesty International bunlar az çok yapıyorlar. Ee, Twitter accountlarında görüyoruz. Ama diğerlerinden pek ses çıkmıyor yani. Dolayısıyla bu arkadaşlar artık biz biz yapalım diye çıktılar yani. Türkiye Cumhuriyeti sizlerin sesimi duyacağınıza inanıyorum. Bunları bir an önce ailesine kavuşmalarını sağlamanızı ümit ediyoruz. Ýurdumyza eýe çykalyň. Aýnan. Näme üçin halky köseýär sebäbi özleri hezil edip ýaşamak üçin halky doýursa olary beýtdirip goýmaýada diýýär. O düşnükli. Ýagny özleri şu ýurduň gaýmagyny iýmeli, halkam gorkuda saklap geplemez ýalak etmelidä. Sizem dymmak bilen şoňa goşant goşýaňyz adamlar. Dymmaň şoň üçin. Dymmaly däl. Bir başa bir ölüm. Adam şeýle-de bir gezek ölmeli şu dünýede. Onam diňe Allah karar berýär haçan kimiň öljegini. Allah islemese ýapragam düşmez watandaşlar. Agaçdaky o ýaprak bar-a şolam düşenok Allah islemese. Halkyň gözüni aldylar dogry ýöne aldyrmaň. Bermäň. Gorkmaly däl dowam etmeli adamlar. Aýtmaly diýmeli. Şeýdip almaly, gaňyryp almaly biz. Şu öz hukuklarymyzy, azatlyklarymyzy gaňyryp almaly adamlar. Bulardan garaşsak, bular hiç haçanam bize bermeýärler. Şony ýatdan çykarmaň. Nuryşka pahyryň aýdan sözi bar. Men iýmesem, sen iýmeseň o şarpygy. Onda kim ýagtyltsyn bu garaňky jahany diýýär. Onda kim ýagtyltsyn bu garaňky jahany? Hemmämiz gorksak, hemmämiz bir şarpykdan gorksak, başymyza geljek zatlardan gorksak, onda kim ýagtyltmaly bu jahany? Amerikanlarmy, nemislermi, fransuzlarmy, gollandlar baryp etsinmi? Etmeýärler. Bularyň köpüsi Türkmenistan diýilýän ýurduň barlygyndanam habary ýok. Sorasaň şu taýdan üç adamdan ikisi bilýär biri bilenok Türkmenistanyň barlygyndan, on ýaly ýurduň barlygyndan. Siz etmeli adamlar siz. Ol ýurtda nämeler bolup ýöreninden bilenoklar daže köpüsi. %80 prosentden bilenok. Hawa. Şonuň üçin bize gerek bolsa biz etmeli. Ýöne şu baýdakdar-a ýaman oýna geldi bular. Meň oýnuma geldiler-ä gaýtam. Dostuň duşmanyň-a ýüzüni açdy. O bolşuna-da gazagy, özbegi, täjigi, gyrgyzy hemmesi gördi. Hemmesini hökümediň öz eli bilen, öz milli howpsuzlygyň eli bilen etdirdik. Ine, dünýä tanatdyk. Dünýä tanatdyk. Bu TikTogy diňe türkmen görenok ki, hemme millet görýär. Şo taýda zulmuň bardygyny, şo taýda adalatyň, kanunyň ýokdugyny öz elleri bilen özlerine etdirdik. Ine, akylly bolsaň şeýdip özleriniňem ýaraglaryny özleri bilen özlerine etdirip bolýar. Akylly hereket bilen watandaşlar. Görşüňiz ýaly. Hiç birleşmeýär, näme diýýär? Hiç birleşmeýär, bizem bile işleýän ildeşlerimize diýýär, senem ýygnarlar diýip gorkýarlar diýýär. Hawa. E, ýygnasa ýygnajak eken, bela bolsa bela eken diýip seretseň nädýär? E, şu bela bolsa bela, belaňy görjek-eý, näme belaň bar bolsa diýsek nädýär? Ýa, türme bolsa türmäňi görjek-eý, senden-ä gorkjak däl-ä ýöne diýsek näme? Gaýduwsyz bolsak näme? Bela bolsa belaňy görjek-eý, şu belaňy görkezsene maňa diýip ýöresek näme? Şeýtmesek bolanok watandaşlar. Ol Aý ol o şeýder, ol bul beýder, aý maşgalama azar berer, aý şuňa azar berer, muňa azar berer, beýdip siz bizi ýola bilmeris taga. Men size aýdaýyn. Gaýduwsyz bolmaly birazajyk. Däliganly bolmaly. Täze gelenler ýene aýdýan Alyşir bilen Abdylla biri Kyrklarelde birem Edirnede göç idaresinde saklanýar. Şo taýt geçiripdirler. Intäk neme ýok. Hiç hili täzelik ýok. Goýberenoklar. Goýbererler diýip umyt edýäs. Ýagny Türkmenistan Nyň hiç bir beýleki türki cumhuriýetlere benzemedigini Türkiýe biliýor bolsa gerek. Bak konsoloslugynyň önünde miting protesto bile ýapamýoruz. Bu kadar eleştirilmekden korkan, eleştirilmekden bu kadar çekinen bir iktidar zaten ýok. Diğerleri bu kadar reaksiýa bermiýor. Bak diğerleri bu kadar tepki bermiýor. Türkçe söýlüyorum ki türkler de duýsun. Yani Türkmenistan diğer türki cumhuriyetlerine benzemiýor. Bizde bir kere avukatlar bürosy diýe bir şey ýok. Varsa da bu siyasi konularda kimse avukatlyk da yapamıyor. Korkuyorlar, avukatlar dahil. Dolayısıyla böyle bir ülkeye böyle bir arkadaşların gönderilmesi demek direkt ölümün ilanıdır. İdam, idam cezası demektir bu. İdam etmek demektir. Yani bu iktidar varken bu arkadaşlara. Artık gün yüzünü göstermezler. Bunu Türkiye Cumhuriyeti benden daha iyi biliyor arkadaşlar. Bak Türkiye Cumhuriyeti benden daha iyi biliyor bu, bu şeyleri. Ve bile bile bunu yaparsa bak bunu bile bile yaparsa zaten eee, bunların insanlığını, bunların vicdanını sorguya çekin. Yani bu kadar insanlık dışı, bu, bu kadar vicdansız olduklarını ben zaten çıkar haykırırım da yani. Gerekirse gene Avrupa'nın göbeğinde elimde mikrofonla bağırırım. Ama inşallah böyle bir şey de yapmazlar. Yaparlarsa da zaten bu dünyanın da öbür dünyası var, ahiret var. Hesaplaşacağız. Türkmen halkı hesaplaşacak sizinle. Unutmayacağız yani bunları. İnşallah arkadaşları serbest bırakırlar. Bolýar watandaşlar, sagja boluň. Täzelik gaty bir täzelik ýok, şoň üçin oglanlar häzirem içerde göz astynda saklanyp durlar. Gynansagam hatda indi maşgalasam Alişeriň aýalam şo Alişer bilen duşuşjak bolýar. Bir görüşjek bolýar. O taýam synyr. Edirne bilýäňizmi synyr. Ýunanystan, Bulgarystan synyry bolansoň synyra barmak bolanok sygynmadaky kişileriň. Şimdi sygynmadaky kişileriň synyra barmak bolanok welinem bular şimdi görüşmeye-de gidemiyorlar. Bak Böyle bir insanlık dışı uygulama ile karşı karşıyayız maalesef. Ya hanımı kocasıyla görüşmek istiyor. Oraya da gidemiyor. Çünkü sığınmada olduğu için sınıra doğru gelemiyor. Böyle bir şeye niye izin veriyorsunuz? Niye izin veriyorsunuz böyle bir şeye? Biraz şey sesini yavaşlatır mısın? Ya. Al. Ýani şoň üçin adamlar He, menem efiriň soňuna geldim, ýapaýyn. YouTube'a goýjak 2-3 günden bunu şu günkini geçenki wideony alyp goýdum. Bu efir boldy. Arkadagçylaram gaçdylar ökjäni göterip. Sorag beremizde jogap berilmediler. Ýüzüni açyk gelen bir hem bir çilim paçkamyz geldi täze. Marynyň ýüz garasy. Mardan şun ýaly adamlar çykýaňyz-a, ýaman gynandyrýaňyz-ow meni. Hudaý bar. Ýagny действительно 5 welaýatyň içinde belki şu hökümede iň Gaýduwsyz Mary welaýaty siz jogap berýäňiz distwitelno prikazlar bolsun bolar bolgusyz eden etdilikleri bolsun ýöne siziň içinden şular ýalak ýaňky ýüz garalar masgarabazlar çykyp tersini gürleýäňiz-ä meni ýaman utandyrýaňyz-ow özüm bir maryly hökmünde aýdýan-da şoň üçin Meň garşyma ýallakylap, hökümeti gorap çykyş etjek bolmaň, çykan bolmaň, çykan özüňiz bolmaň. Hawa. Çykdylaram da anha. Götüni açyp taşladyga, näme etdik? Kerim Halynyň Hemra Rejep bilen, Begmyrat Annamuhammedow bilen Nuraly studiýa açyp, hawa, toýlara gidip, içip-syçyp, o studiýanyň içinde tirýek çekip, o taýda-da Ismailow bilen bile tutulanda-da, watandaşlar, şo bile tutulanda-da SMS gelýär-ä Hemra Rejepowa, sen çyk şo taýdan diýip. Hemra Rejepowam aýdypdyr, men polýubom galýan, sen gidýäň diýipdir. Ýöne arkaýyn bol, yzyňdaky maşgalaňa ynha 40 müň dollar me gowşur şoňa diýýämişin. Özüm sereder maşgalaňa diýipdir. Men galýan sen gidýäň bolmasa ikisi bile keýp edýäler. Hemra Rejepow. Utanyň utanyň ine şuňa jogap beriň. Kanun öňünde iki sany adam bile tutulýar. Birini alyp gidýäňiz birinem goýýaňyz. Utanyň ine şuňa utanyň utanjak bolsaňyz. Bolýa, ine şuňa utanmaly. Şuny biz aýdanymyz üçin biz utanmaly däl. Şul işi edenler utanmaly. Şu hökümediň arkasynda durýanlar sizler utanmaly. Ine şular ýaly hökümediň arkasynda durýanyňyz üçin. Hawa. Hemra Rejepow. Ikisi bile trek çekýärler. Ybraýym Selimow bilen, Ybraýym, hawa, Ybraýym Selimow bilen ola gidýär, olam galýar. Nämemiş? Kerimguly bilen bile studiýa gidýärmişin. Hawa. Utanyň. Şular ýaly hökümediň arkasynda durýanyňyz üçin utanyň. Aga gara diýeniňiz üçin utanyň. Gara ak diýeniňiz üçin utanyň. Meniňem bolmasa Serdar bilenem Gurbanguly bilenem şahsy dawam ýok. Bolubam bilmeýär şahsy. Näme bolsun men goňşy ýaşamok, bir obada ýaşamok. Hawa. Gazanyny alyp gaýdyp yzyna bermän gezemok. Bolýa käşgä toý üçin gazan ýa güpüni alyp gaýdyp soňam eltmedik bolsam. Onýa zadym ýok. Näme bolsun şahsy dawam. Watan meselesi bu taýda. Watan meselesi, olaryň wezipesi we jogapkärçilikleri. Ine meniň dawam. Meniň näme şahsy meseläm bolsun başga. Türkmen milleti bilen hem meň şahsy dawam ýok. Türkmen milletiniň haky bilen meselem bar. Türkmen milletiniň hakyny men senden başgalardan beter eýe çykanym üçin. Hawa, ine meniň tapawudym Şol diňe. Meň bilýänimi, meň aýdýanymy halkyň 90 prosendi bilýär. Prosto çykyp aýdanok. Hany mesele şu taýda. Hemmäňiz bilýäňiz meň aýdýan zatlarymyzyň dogrudygynam, hakykatdygynam. Ýöne çykyp gürläňizok. Ana tapawudymyz şo. Men-ä çykdym-da gürledim, diýdim ýüzüne. Aý şu asýanam bolsaň, näme edýänem bolsaň men-ä diýjeg-eý şuny diýdim-de. Köp adamam diýenok. We tapawudymyz şol. Salam, gowumsyňyz? Ow, salam, näli, gowmy? Lady Boss diýen. Lady Boss, Lady Boss. Aýdym birine efirde sögdüm welin, blok etdä meni ol akkauntym ýigrimçine çenli. Şeýlemi ýa? Men çünki meniň meniň blok blok listamyň içini gördüm, seň o akkaundyňy tapmadym ýany, ýokdy. Ýok, neme, men başga birini özüm efir açyp sögdüm welin, TikTok blok etdi. Hä. Seni oýna getiripdirler onda. Hawa. Chicago Bulls. Çikagoň öküzleri bu gün nemede. Özümem goroskobym telec bolansoň. Ýaşasyn Türkmenistan diýýär biz ýaşamasyn ölsün Türkmenistan diýemzok bizem ýaşasyn diýýäs ýaşatjak bolýas Türkmenistany a to ölüp barýa o ýaşaman. Halky ýaşadasy gelenok ol. Türkmenistan ýaşasyn diýip halky gyryp otyrlar aýana. Ýaman akyllylar kän içinde. Içinde ot ýanýa ýöne gürläbilmeýäni kän akyllysy dälde. Içinde ot ýanýa. Baýdaga aýak süpüripmi diýýä. Gowy şükürlese nämesini süpürerdä mata tapmasa çotgasy tapmasa. Tapawudy näme oň gowy süpürilýän çotgadan. Ýa Gurbangulyň Gurbangulyň neme hökümediň ýuwaş gelin ýaly Öz-ä bir gürlänok welin onuň ballyzlary bilen ýüwürjileri gürleýär gelip şu taýda. Ow hökümediň özi nädip gürlänok şu zatlara. Indi biz-ä men-ä efire girip däl-de düýn-öňňun neme gördüm. Bir maýyp çagany bir görgüli aglap, karoçe bir ýylda sekiz sapar sud edýärler. Onnoň Sekiz sapar sud edýärde görgüli bar-a, hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz indi size şeýdip TikTokda ýüzlenýäs diýýär. Indi menem özüm primoý ýüzlenjek. Gördüm-ä, dokuz sapar diýdi 2024-iň ýanwaryndan bäri hawa. Hawa. Suda sud edipdirler, suda-da çagyrmandyrlar ony o bolşuna. Su özi gelmezden sud geçirýärler däl hem soňam gelmedi edipdirler ony. Ýo Habarlaram olar ýok. näme edýä ýo olara aýtmaýarlar suduň bolanyny biz jaň atdyk diýýä ýöne eli öçük şolar ýalak diýýäler men gördüm o situasiýa mende geçdi. Intägem gowy adamlaň jany sag bolsun işleýän işgärler jaň edip sen şu gün bar şo taýda sud bolýa sen şu gün bar şo taýda problema bar şo taýda sen barsaň çözülýä diýip aýdýanlar bar saňa aýtman edýäler hakykatdanam bardym welin şok boldular şonýalak oňada aýdan däldirler. Aýdanoklar o nähili bolýalaý onnoň sud sud Aýyň pylançasyna suduňyz bar diýip adresine poçta ugratmaly. Sud ikitaraplaýyn bolýar-da ene biri arza berýär, biri hak isleýär, biri ene meňki diýýär, zat meňki diýýär. Onuň hak isleýäni çagyranoklarda zat şoňky arzanam o berdi. Ony diňläp, olam özi gelmedi diýip ýapyk goýberýärler bir taraplaýyn sudy geçirip. Şeýtse bolýamyka onsoň? Näme edeňde bolanok pul berseň. Aýdaýda şony. Aýdyp beräýsinä şu aşakda ýazýanlar ýurduny goraýanlar ýurdy ýaşaýanlar pul bereňde näme bolmaýanyny. Tim bolýa suda. Tim bolýa sud sud näme edýär? Suda sud gidip otyr sud gidip otyr hä suduň eline sms gelýär. 15 minutlyk ýarym sagat prerif et diýip boldy. Ýarym sagat edýärler i üýtgedýärler. Sudy pylanynjyna geçirýärler i sudýany üýtgedýärler. Ine men birini aldym şolardan. Ine şolardan birini aldym ine şuňa sorasak jogap beribilermikä bir 37 şolardan biri şo. Garada bir ýerde dursana. Salam. Salowmaleýkim. Salam gowumysyňyz işleýäňmi sagaman agarmaň. Bar bol. Dogan seň bilen bir tanyşlyk açalyla sen kim adyňyz näme nirde işleýäňiz. Hawa. Meň adym Maral. Maral Myrat aga men. Gowy zat tüweleme. Hawa nirde işleýäňiz. Hawa sag boluň. Telekeçi. Telekeçi nirde haýsy ýurtda. Türkmenistana Türkmenistana goşant goşýadym. Tüweleme. Tüweleme. Ondan indi şumat nirde siz? Men şumat daşary ýurtda. Haýsy ýurtda? Dubaýda. Dubaýdamy? Hawa. Indi biziň türk türkmenlerden Türkmenistandan indi döwletden näme närazyçylygyň bar Seret, men-ä 29 ýaşymda, hä? Aý tüweleme. Ony diňle. Men nesme efirde otyryn-a, ber diýseň, 11 ýaşynda bir gyzym bar, 9 ýaşynda-da bir gyzym bar. Düýn, düýn turanda şeý diýýär, düýşümde Türkmenistana gidipdirin, gaty erbet gorkdum diýýär. Men Hä lişni çagalaňam ýanyňdamy men dogan seň? lişni Hä? Çagalaňam ýanyňdamy? Hawa, çagalamam ýanymda. Ha. Sen haýsy welaýatdan doganjygym? Men men Aşgabatdan. Aslym Aşgabatdan. Balkanly, propiskam, ýaşap ýören ýerim Aşgabat. Aşgabat. Ýa, ýurt Köpetdag ýurt daşyna, etrap, ýurt Garaşsyzlyk daşyna haçan şaýoly, çykdyň? jaý 78, kwartira 3, gardaş başga näme bilesiň gelýä? Myrat Ýurt aga, daşyna ýüzüňi haçan açaýdyň çykdyňyz? Ow, diňleýän. Bir ýyl Näme, bolýa ýurt Nury? başyna çykanyma. Ýok, Ýok, Nury, ýok. bir dur sen, Näme Nury. diýeňä men gürleşende? Hawa, Nury men diskussiýa edeýin men şuň bilen. Hawa, Hawa. gel näme Ýurt gürrüňiň bar daşyna bolsa? näçeräk wagt boldy, doganym? Alty Doganym ýedi ýyl diýeýin, bäri jigim daşy. diýeýin, watandaş Diýiber diýeýin. näme diýseň. Alty ýedi, bir Hawa. on ýyl ýaly aýda, ýylda gidýädim, gelýädim. Ýük üçin, Hawa. işim üçin. Hawa, tüweleme. Ana şu gezek ymykgyl galmaly boldum. A to niýetim ol ýaly däldi. Dubaýda galmaly bolduňyzmy? Aslynda men Eýrana geldim. Eýrandanam yzyma gitmelidim welin ýene onnoň Dubaýa gaýtdym. Hä, Dubaý. Şu wagt Dubaýdan gürleşýäňizmi? Aýt dur, näme näme Dubaýyň çözjek bolýaň? internet Dur. gowy tutýarmy? Dur bolýa, bolýa. Dogan şu wagt dur, dur, Nury, bir minut, bir minut sen dur. Howlugamzog-a. Meňe, doganjygym, şu wagt Dubaýda internet gowy tutýarmy? Hudaýa Sen, şükür. seňki şu wagt bar-a, gowy işleýär-de, Dubaý bilen, hawa, bi Saud Arabystan bilen internet beýle gürleşibilmeýäňizä. Bilýäňä özüň o taýda däl sen. Sen Dubaýda däl doganym. Nirdedigiňi aýdaý. Menem nirdedigimi aýdaýyn. Näme Bir etjek dur indi dur tanyşlyk näme etjek açaly. näme etjek. Näme etjek? Ýo bir Nuri, tanşyk näme etjek? açsak näme edeýin? Ýo, dogan Gerek diňle. bolsa, Adresini ýo bermisen. problemasy bar bolsa elimizden Nuri. geleni kömek etjek näme Ýa edeýin? Dur, dur, eşitýäňmi dogan, gardaş. Nuri sen birazjyk bir otur seň bilen häzir diskussiýa geçjek bir doganjygymyzyň aladasy bardyr aýtjagy bardyr bir derdi bardyr Ýo, şony gardaş diňle. men aýtjak zatlarymy aýtdym diňle. Nury bir minut dur. Birinjiden-ä seret. Birinjiden-ä men Derdin sora. Ýo, sorap geçsin, men berýän adresimdenem gorkam, men bir Alladan gorkýan. Birinjiden-ä internet pes däl diýip, şuň içinde näçe sany Dubaýdan girýän bardyr, sora. Arabystanyňam interneti işleýär, Dubaýyňkam işleýär. Sen şumat primoý nomer berseň, men saňa primoý, lýuboý ýurtda bolsaň, men saňa Jaň edip görkezeýin Dubaýdalyň men seni aldap men başyma ýapaýynmy? Ýöne sen näme çözýäniňi biljek Men bolýan nomerim men. bellejekmi? Men şu mada aýdaýyn men Türkmenistanda diýeýin maňa jaň edebiljekmi? Edýän Men bol türkmen aýt. nomerim bersem. Bol aýt. Bol aýt edeýin. 862. Men şeýle çyk kofe görkezýär sen aýt men aýlaýan. Ýo men saňa aýdýana sen belläý bardyr-a ýanyňda bir ruçkaň bardyr depderiň bardyr bir zatlara. Bellejekmi? Bol bol aýt belleýän 62. 8 62. Baý baý mesele çözýänçi boldy bu ýaşulam a. Düýne çenli Bolýa algy berdi. aýtda 62 onnoň. Bu gün mesele çözýänçi boldy. 65 88 38. Sen mesele çözmeýäň sen diňe gidersiňde satarsyň hökümede ine pylan ýerde ýaşaýa näme. Başga eden zadyň bolmaz seň wara. Şu gyzyň başyna-da bir zat gelse, bürgüt senden görjekdirin habar. Bumy, doganym häzir bir jaň edebiljekmi siz maňa? Bu gyz gorkana Alla, watan. näme üçin almadyň? Ýa Dubaý, ýa Arabystany görkezmedimi, näme Eşekler, boldy? ýöne men. Jaň Alla etjekmi? jogap berdi, jaň etdi saňa. Etdimi, almadyň-a. Hany bir sapar ýene Bu bir jaň gorkduran edeli. adamlar. Bu gyz şeýle-de, şeýle-de Türkmenistan hökümeti tanaýar bu gyzy. Azda-kände öýüni, hemme zadyny bilýär, ýaňy adresini öýüne çenli aýtdy. Bu bu gyz tagam çekinip duranok-laý hiç kimden, ýöne Nury bir senem gün meni tanaýaň, men kimdigimi, sen kimdigiňi Türkmenistan tanaýar häzir Ol bara birinji. telefon peredrsasiýada dur, ilki başga ýerik jaň gidýär, soň başga ýerik jaň gidýär. Ýöne hiç kimem galdyranok. Iki ýerik jaň gidýänem bolsa, görýändir şo Dubaýyň nomerdigini. Seň eliňde telefonyň bar Mende bolsa türk näme üçin nomeri göreňok? Mende türk nomeri bar, amerika nomeri bar, ýewropa nomeri bar, mende nomerden çykybilýän dogan, Maňa jaňam seň hiç edibilýän. hili nomeriň Ýöne gyzykly däl, sen prosto şu köpçüligiň içinde, sen prosto şu köpçüligiň içinde maňa ýalan sözleme, sen kak buta hemme ýurduň internediniň nähili işleýänini sud edýän ýalak bolup, ýalan sözleýäniň sud etjek boldum, men saňa baş işdä sud etjek bolmadym, Dursana, dur, düşünýäňmi? dost. Doganjygym, diňle bir, bir minut diňle, o kepi bulaşdyrmaly-da, o dawany bu dawa sokmaly-da. Bolýa, bol, bol. Hawa, netiň näme? Men men Türkmenistanyň raýaty. Belki men saňa kömek etjek. Ýo, men Türkmenistanyň Belki men saňa raýaty. Näme kömek kömek ederin, edibilýän? düşünýäňmi? Sen Ýo, nädip aýt, kömek edýäň? meseleň näme? Sen nädip kömek edýäň? Sen nädip kömek edýäň? Men Mesele, kän mesele. Nury, Men sen sen seň bilen häzir Nury bir girişjek minutjyk. men diskussiýa. Äý bar, çykarýan häzir Ýo. ýaşulyny. Degme, degme, degme. Degme, Näme biz esas gorkak näme? uýdurdy. Nury seň bilen Ýo, ýo, ýo. bolýa. Onda seret, Nury Adres seret. soraýaň. Adres Seret. soraýaň. Sen Şeýle. näme Dur indi. näme Gürleşelim mesele Ýo. çözýäň? adam Gürleşelim ýaly. şu taýda Ýo, ýo. Bir Näme minutjyk mesele dur Adam ýaly. Nury. Bu gyzy aýyr, men eýýäm hemme zady men gerek zady men özüme aldym. Aýyr bu gyzy men seň bilen diskussiýa Aýramok, geçeýin. aýramok sen sen tek sorag sorag jogaby. Aýyrmasaň onda şoň sesini ýap. Bu gyzyň sesini ýap. Eý, gardaş, diňle. Sen şumat ullakan adam, meselem, men bilen deňsiň. Ýa meselem menden 5 ýaş ulsuň, meselem meň kakam 55 bilen deňsiň. ýaşynda how, 55 Indi dur indi. ýaşynda how. Diňle bäriňe bir mint bir mint. Bolýala. Ýo, ýo, Men sen diňle. bara ol ol sadyk sadyk gürrüňi etmäli. Nury seň bilen men Sen saňa etdiň geldim. şumat sadyk gürrüňi. Dur indi sen erkek Bunyň adam, bara sen şumat iki sözüni şunça-da. çaş. Ýapdym mikrofony Eý, aýt Lady Boss aýt. Ýo, şumat erkek adam dogry dämi? Düşünişjek diýdi. Sen nirede diýdi. Men nirededigimi aýtdym. Men nirdedigimi jaň edip sud etdim. Erkeg-ä nomer berdi, näme üçin galdyranok telefony? Sebäbi ganjyk, sebäbi ganjyk, sebäbi ganjykdanam beter ganjyk. Sebäbi maňa diýýär, sadik gürrüň etme diýýär. Bigaýrat, sadik gürrüňi uly adam bolup sen edýäň, senden seň seň agtygyň ýalak bolsamam, saňa sapak bermäne men eýýäm Türkmenistanda köp tejribe aldym. Ne tolk daşary ýurtda Türkmenistanda kän kösençligi görüp, men tejribämi kän topladym. Sen normalny adam bolsaň, sen normalny adam bolsaň, sen normalny düşünşerdiň, seň bilen adam ýalak gürleşdim. We saňa adam ýalak aýtdym men kimdigimi, nirde ýaşaýanymy. Daže men öýümiň salgysyny aýtdym. Bigaýrat. Men şuma daşary ýurtda bolup aýdamok-a o zatlary. Men Türkmenistanyň içinde kameramy açyp gürledim. Ine men geliň diýdim. Kim geldi? Näme Lady etdi? Boss, diňle bu bara by, by şah by, hökümediň şahy by, by günde Gowy şeýdip da şo görýän maňada, şah maňada ýok. şunýalak pituh gerekdä, şah däl, pituh, şunýalak pituh gerek maňada. Şto baryp meň aýdýan zatlam ýetirer ýaly, menem şutak biri gelip şo hökümede ýetirsin diýip girýändä şutak. Bidak aga ýetir onda men diýýän saňa Türkmenistanda düzedýän bolsaň näme üçin içeri işler, howpsuzlyk, prokuratura näme üçin harby pagon göterýän gulluklaň hemmesi işe geçende halkymyza prezidentimize gulluk ederis diýip kasam edýäde näme üçin öz bähbitlerine ullanyp biri biri götüni ýapýa olaň maňa şol gyzykly bigaýrat. Şoňa jogap beribiljekmi? Bürgüt sesiňi açýan. Soragyna jogap ber sen geldiň adres soramakdan başga zat etmediň. Sen esasy tema geç. Bitenok muň adresi men hiç hilek. Maňa şuma men Dubaýyň pylan ýerinde diýse men barybam bilýän. Musur sen ýaly gorkamok hiç zatdan. Men dört tarapymy deňledim. Mikrofonyňy aç-a Bürgüt. Bürgüt Bürgüt eşitýäňmi? Bürgüt Bürgüt men neme e, näme Başga nähili atlar bar aýtdy Men nemeler? ýyldyz diýsene, men ýyldyz, ýyldyzyňkylar Men ýyldyz. ugradylar diýsene. Ha, men ýyldyz ýyldyz Bürgüt Bürgüt ses barýamy? Alo alo. Bir küç bir küç. Şah şah şah. Kozýol kozýol adam satýan. Hökümediň göt berenligini edip ýören ýallaky. Alo alo. Alo. Näçe sanak barda şu kanal ýyldyz bardy. Men Laçyn. Nemäňkiler bar. Palata postda durýanlaňky bar. Men ýadymdan çykyşyp ugrapdyr-da. Ýogsam hemmesini bilýärdim içeri işlerde näçe sany kanal bar. Men Näçe manat berseň Men nädip açyp sesimi bolýar. ýapma. Nury. Sen bar ha, diktator bolma. Seňem agzyňa Soraga jogap ber. Sesimi ýapma meň. Sen bir gün Soraga jogap berýän güjük. Sesimi ýapyp başgaça gürleme. Sen bu ganjyňa bar ha ýyrtyk halta. Sen Nury meň bilen gürleşibiljekmi? Gürleşelimi diskusiýa. Agzyňa bererin-ä, zaýa. Am ýalap ýörün. Konçita sen ýala wapşe gürletmeýän men. Men-ä heleý bolup erkegiň ýerinde durýan. Sen erkek bolup erkekleňkini göterip agzyňa alyp günüňi görýäň. Musur. Eşitdiňmi? Işi gaýda. Konçita diýseň. Gürlärliň mam zaýa iki sany ýumurtga görseň gapdalyndan kolbasa gözläp ýörersiň köçede-de. Ganjyk. Ejeň Meň amy ganjyk. ýapma ganjyk. Meň sesimi ýapma ejeň agzyna tikeýin Nury. Seň ejeňe tikeýin. Seň ejeň Agzyň tikeýin. çaýka gitdi. Aşak düşürip gowy klint etdirsene düşürdi. Öw, meň sesimi ýapma. Ejeň amy. Eşitýäňmi? Meň sesimi ýapma. Gürleşip Eşitýäs biz biziň Ejeň eşitýäs agzyna biziň tikeýin gulagymyza seň döl Nury. gidenok seňkä gidişi ýalak. Musur näme Onda gürleýäniňi bar ha, bilýäňmi? Nury, gürleşibilýäňmi? Ey, güjük. Ey, şagal. Watandaşlar ah. Aý sena bara ganjyk. Sen bara ejeň agzyna Ejeň tikeýin. amy On sekiz ganjyk. tapar bomy. Ejeň amyna tikeýin. Seňki bir gezek turýar men agzyma sykar ýaly musur sen ýala gürletmeýänem men. Sporty kanalizasiýa Konçita diýsene. Musur zat görmedik. Ýap gapagyny gapagyny ýapyň kanalizasiýaň. Ýo nomer berdi jaň edýän ä näme üçin alanok şo trýapka Konçita alla erkek bolsaň rasход etde bir onlugyňyz üç manat elteňňe gidýä onlugyňy gaçdyrsaň aýla bolmasa yzyny aýlap goý men aýlaýyn. Ýöne Gedaý. erkek gürleşdiň seret men aýal maşgala bolup erkek ýaly gürleýän diýdiň sen diýdiň erkek bolup erkek ýaly gürläbileňok sen diýdiň. Erkek mundan şeýdip aşagyndaky bar zadyny ýok zadyny eline alyp agzyna alyp otursa. Konçita diýsäni. Ýaňky şah how şah hökümediň şahy şoň arkasy bilen gün görüp ýören şah Ýok şah gowuda ýok gowuda meselem şah eken tamam bolsun otursyn gürleşsin men aýtjak zadymy aýdaýyn ýetirsin äkidip gowy şah bolsunda o nämäň hasabyna şahlygam belli dälä oň. Hawa beýleki zatlary ertýäň muny erteňok diýýäňmi biziň aýdýan zatlarymyzy. Ýok gowy zatlar meň aýdýan zatlarymy aýtsyn äkidip. Sorag berdim jogap bersin sögmesin erkek bolsa jigim dur hawa şu organyňkylar şeýdýämi haýsy edara edýä haýsy gullukçy edýä diýip sorasynda meň adym familiýam bilen gyzyklanmasynda bigaýrat. Seň adyň familiýaň nirde ýaşaýanlygyň hemme zadyňy sor. Aý men oňa men oňa aýtdym itak nirde ýaşaýanym daş kwartiramy aýtdym. Şah sebäbi şah kozýol. Trýapka özi ýaly gorkakdyr öýdýä ýebanuty. Hawa. Arman bul bul efirde kamerany açyp bolmady. Açardym bolmasa. Zaýa diýsän musor Men ýöne aýdaýyn. derek ýokda. Ine şu Lady Boss ýaly aýal doganlarymyz sizleri bara ine başymyň üstünde ýeriňiz bar şular ýaly mert aýal doganlarymyz. Şular ýaly hakykaty Ýo dogry. ýaňam ýaňam bir türkmen bilen otyryn welin şeý diýýä baýdak basyşy bolanokda diýýä. Menem bolýa basyşy bolanok dogry diýýäň diýdim. Ýöne diýdim seň ataň öýüňde otyr diýdim. Seň ataňy öldürseler şeýdip senem daşary ýurtda diýdim. Hä, ertir jaý alaryn, maşyn alaryn, çagalam bilen aýlanaryn, ejem kakam bilen ony ederin, Käbä ugradaryn diýip otyrkaň diýdim. Ölüp, öňde serseler näme etjek diýdim. Öýüň ýokarsynda parlabersinmi seň baýdagyň diýdim, dymp boldy. Şoda. Ýa diýdim. Kim gelýär şonýa zatlary eşitýän görýän welin. Salam. Ýaňky ördek bar-a bürgüt dälde ördek. Hmm. Ördek. Ene gazmy? Hawa. Ene gaz. Şu hakda aýtjakdym welin çykardyňyz-da ol ölen Aý o bar-a. Kazjola Türkmenistanda-da bar ofis açypdyr. Türki ugratýan, Polşa ugratýan diýip. Gapdalyndaky naparnigem Gutaran kozýol. Öň türkde kimlik alyp berýän, näme edip berýän, eýdip berýän diýip, oglanlaň puluny ogurlap gidip, Azerbaýjana gaçyp gidip, Azerbaýjanda-da ýatyp, ondanam aňryk giden. Şony aýtjakdym, sen ondan iwaly bolsaň ýanyňdaky kozýoly nämä reklama edip ýörsüň diýip ol çykyp Ýanyndaky gitdi-de. kozýol kim? Ýanyndaky kozýol kim o? Ady näme? Eý ady ýadyma düşenok ýöne suratyndan Ýo rožasyndan bolýa tanaýan oň o kimlik alýas zatlary diýip diňle zat gardaş etýäs diýip. oň o zatlary hiç hili problema däl näme etse şony etsin hä ýöne şu Ýok tap bu gelip adam mesele Türkmenistanda çözýän ofis açan mesele çözýänsiräp. adamlar adamlara aýtjak zadym dokument düzetdirjek bolup ikinji gezegem sokulmaň diýjek bolýan. Ýanyndaky öňem türkde sokup giden oglanlaryny kimlik alýan Polşa ugratýan Germaniýa ugratýan diýip Pullary alyp alyp Azerbaýjana gaçyp gitdi, ondan hem Türkmenistana geçip gitdi. Ýanyndaky şu wagt TikTokda reklama Aşakdan etdi. Lady Boss saňa erkek gyz ekenaý bu diýip ýazýalar. Ýany men men Görgüli aýtdym. nememkä gorkup gorkup aýtmaz öýtdüýäň salgyny zady maňa bildirýämi ýybanuty sen gork menden men sen dubaýda gorkmada heleý bolup erkek bolda bara dubaýda heleýiň ýüzüne seretde gör milise çagyr sen nädýä ýybanuty. Ýok-ow, biz tagam ýaňky ýaly göt berenler üçin kösenip ýörüs. How şolar ýaly ýaňky nämedigi belli däl ene-gazlar üçin. Göterip ýörler diýýäňmi? Şahlar üçin, şolar ýaly göterip ýörenler üçin biziň ýurdumyz düzelmän durda. Şular ýaly haramzadalar bolany üçin bolýada şo. Erkek bolsa ýazmalyla şumat aşakdan musur ýaza bir zat. Ýa jaň etdim meň jaňym al haramzada jaňam alanaga Konçita diýsäni. Näme diýýä Dubaý bilen Arabystanda internet gowumy diýýäm kellesi düzüw däl öýdýän ä. Hakyky Dubaýda dagy 35 mbit bar how Türkmenistanda ýok onta o tizlik. 35 mbit 50 50 näçe mbit tizlikler bar internetden habary ýok. Özem tiktok o taýda blokda-da däl zadam däl. Ki oňa bir zat subut VPN etmek gerek gerekde. däl. VPN bir Saňa VPN olam neme? VPN bärde problema däl. Olam nämä gerek? Diňe WhatsAppdan biri biriň bilen gürleşjek bolsaň gerek. Onada bir VPN alsaň bir ýyllap şo bir VPN ýakýaň işleýä öçenok ol. Pul Ýok bermeli däl, olam ol çykdajy welin etmeli däl. olam ol welin hany indi sorag beren boldy. Näme nemäň bar belki kömek ederis diýen boldy. Seň derdiňi diňlemedi. Maňa oň kömegi gerek däl, ýöne meň soragyma jogap bermeli. Şol diňe şah kozýollugyny tagam Lady Bossy tanaýarlar watandaşlar. Lady Bossy tagam Türkmenistanyň organam tanaýar bu ýurduň içinde-de ot ýakyp gezen ýurduň içinde-de. Şeýle-de tanaýarlar bu 29 ýaşynda uje intäk şu ýaşynda bir giden zatlardan geçen ýurduň içinde. Problemalardan geçen. Käbir erkek işgärlerden, meselem, käbir adamlardan ondan oturyp gürleşýäň, derdiňi aýdýaň, şu meseläm şeýle, ýaňky ýaly bidalagalar soraýar-da derdiňi welin, näme boldy, näme problemaň bar diýip, onuň aýdýaň bolsa şeý diýýär, Aý jigim, pul berip kömek etmeden geçen diýýär-de, şeýle dille-de näme maslahat berjegimi bilemok diýýär. Erkek bolup şo sözi diýýänok biz, aýal bolup Erkekden maslahat alyp bilmeseň, hökümet maslahat bermese, nemeň hasabyna ýaşamaly adam? Gürledýäler, on ýaly ýerleri, ýok, on ýaly ýerlerik girme, on ýaly ýerik barma, biz garaşsyz döwletde ýaşaýas diýýär. Menem tamam biz ýaşaýas garaşsyz döwletde diýýän. Näme üçin men öz puluma jaý satyn almaly? Hä? Men garaşsyz döwletde ýaşaýan, men döwletden aljak jaýy. Men 50 müň dollar berip aljak däl. Hökümetden aljak 2 ýyllyk, 3 ýyllyk jaýyny. Näme üçin ýöne hökümet 2 ýyllyk hödürleýär halka jaýy? Men şoňa düşünemok. 2 ýyllyk aýlyk berýärmi jaýy üzer ýalak? Näçe adam köçede ýaşaýar? Näçe adamlar köçede? Hökümede näme üçin şo soragy beremde hökümet häkimlik jogap berenok, goržil jogap berenok. Aýda Biz 79 näme edeli ony müň dollardan gäýip bolýarmy? telekeçiler gurýar diýýär. Hawa. Ýok, Gaýtam telekeçiler gurýar diýýär. Telekeçi gursa bujet telekeçiň puluny ýapyp şoňa 30 ýyllyk edip bermeli dämi senden derňemeli dämi şu matçalar men meselem 29 ýaşymda şonça meselem 2 milliard 3 milliardlyk jaýy alsam Ertir seni howpsuzlyk ýa ýene biri çagyryp bärik gel, munça puly nirden aldyň sen iki ýylda üzüp, biz döwlet hökümet bolup biz saňa onça pul beremzoga diýmeli. How onuň nirden korrupsiýa köpelmesin, nirden maşenstwo köpelmesin, nirden ogurlyk köpelmesin. Nämäň hasabyna? Iki sanak zady artyk satsaňa nalog çagyrýa bärik gel nalogyňy töle. Bu bu nirden geldi, bu pul nirden geldi diýip soraýar, hä, özlerine peýda gelýän ýerini. A jaýda welin hiç kim soranok. Hawa. Sorag kän, jogaby ýok ýöne. Barda Sorag kän. başynda Nura korrupsiýa bölüm zat diýip welin şoňa işe girmek üçin hem 5000 dollar soraýarlar. Antikorrupsionda diýýäňmi? Ýa. Ýo Hawa. bolýa näme üçin jaý şeýle näme üçin prawa şon ýaly biziň ýaşymyzdakylaň sürüp ýören sürüp ýörde biz näme üçin sürmeli däl näme olar dünýä iki gelýäde biz dünýä bir gelýäsmi näme üçin şeýdýäler. Soraglara jogap beribiljek barmyka? Ýok, ýokdurlaý o soraglar jogap tapylmaýar. O soraglara jogap bermeýärler. Diňe Watan dönügi siz watany satan modasy geçen sözler bilen Ýok jogap iminna iminna watana dönüklik etmejek bolup watanyň içinde ýaşajak bolup ýaşamana özüme zat soraýan. Hawa men ärim ýokda maşynda özüm gatnatjak çagamy özüm sürjek. Näme üçin men sürmeli däl sürüp bilýän näme üçin prawa maňa bermeli däl. Okady hatyn aldyga. Näme üçin prawa wapşe ekzameni-de salanok? Näçe Salanok ýaşyňda diýýär. 28, 27, 26 diýýäň welin 40 ýaşaňda gel diýýär. 40 ýaşajagym nirden bilýär? Bular bular ýaşaýşyňa-da garantiýa berýär, Nurişka kontrakt palomat wow. Salam salam. Indi şularam baýdaksöwer, şularam Ikimi watansöwer. sürkünji Nurişka diýýär. gowy Sikdir palomat sürjek bolsam senden soramok, musur. Iti kowup ýerine ýatyp ýörün. Hoş geldiňiz, gowumysyňyz, armaň. Ýa dogry aýdýada Ýok, gyzymyzyň ýürek prosto diýjek bolýan zadym däl indi şu wagt şu aslynda bir gün düşüniň girdim ol dogry aýtýaň sen şu temada. Näl dogry aýtýaň bilýäňmi aýal doganjygym? Ýo, bolýa. Esasy Bolýa, bolýa, puluň ýaňkyny bar, aşakda prawaň sikimi bar dogry sürtýän aýtýaň. Ýok zaýa diýjek bir bolýan munça zadym. Bizi Näme üçin gysýarlar, näme üçin mekdebe, näme gysýarlar? üçin mekdebe, näme üçin sadyga biz pul berip salmaly, näme üçin jaň etdirmeli, gaýrat et meň planym şu barar gün dokumentini al-da şuny ýerleşdir şo mekdebe, ýerleşdir şo sadyga. Näme üçin Türkmenistanyň raýaty bolup çagalar ors odeleniýede okamaly däl? Seň diýýä çagaň türkmen diýýä milletiň. Menem sen kanun okat maňa diýen Türkmenistanyň raýaty rus dilinde okamak bolanok şol odeleniýede diýip diýýäňmi on ýaly kanun ýok diýýä. Onda näme üçin alaňok mekdebe diýýän. Sen maňa degişli däl diýýä. Meň öýümiň töwereginde şon ýaly mekdep ýok diýýän. Iň ýakyn sen diýýä. Aljak däl diýýä. Wagonam daşyna çykyp durýaň. Adamlardan soraýaň, senem okadýaňmy bärde? Olam okadýamy? Hawa. Sen nirden gelýäň? Men Änewden gelýän diýýär. Onam birinden soraýan, men Büzmeýinden gelýän diýýär. Onuň propiskaň nire diýseň, Daşoguz. Lebap bärde näme işleýäň? Student, okaýan. Bärigem 50 million berip saldym. Bolýa, welaýat okatsyn, men oňa garşylygym ýok. Näme üçin olar Olar pul berip okatmaly men näme üçin pul berip salmaly? Näme üçin adamlar pul berip salýa? Seret muňa muňa sen bu bir regionda ýaşaňok şoň üçin alyp bilemok diýýä sorap ideýänem bolýn diýýä biri Änewden biri Büzmeýinden gelýä diýýä biri I Daşoguzdan welaýatdan hawa propiskasy ýok ýöne şolar okadyp bilýä. Pul berip saldylar. Onda-da ors odeleniýede okady. Ýo, bolýa, men sorag berýän Garano. Näme üçin ST sentri açdyňyz diýýän, lisenziýany siz berdiňiz-ä diýýän, Bilim ministrligi tarapyndan tassyklanan diýip berýärler-ä lisenziýany. Rus dilinde-de okaýa gidip bir ýyllap aýyna 600 manat töläp. On aý okaýaň, 6000 manat Türkmenistanda uly pulmyka diýýän, çyn boli ýeke özüň işläp okatjak bolsaň. Oň daşyndanam, oň daşyndanam 600 manat bilen oňduranoklar-a, kitaba pul bermeli, her prazdnikde pul bermeli, mel, suw, ol-bul bir giden çykdaýjylary bar. Gatnatmaly şony. Onuň şony şeýdip okadansoňam ýaňy bir rus dilini öwrenýärem ony men äkidip ony türkmen klasa salmalymy? Onda men onça pul näme üçin berdim? Men daşary ýurtda okadyp gelmedim-ä ony tassykladar ýalyk. Türkmenistanyň içinde Menem okatdym-a diýýäň. Türkmenistanyň içinde okadyp, ýene-de tassykladyp, men ýene bir ýerik salmalymykam onnoň? Ýöne hellen akylly adamlar ýazýa, ýazýa, gürleýä. Bolýa, gaty akylly bolsalar, gaty jogap berip bilýän bolsa, girsin-de bersin. Maral. Aýallygyň adyň näme? Maral, Maral. Maral telpek goýýanaý dogry dogry zatlar aýdýaň Aýallygyň adyň näme? Maral. Ýok gaýtala. Internediň doňdy öýdýän. Ýazdym ana. Ýok Maral, internetim seret doňmaly. doganjygym ýaňy sen owadan sözler diýdiň, dogry aýtdyň hemme zadam. Prosto bara şu bürgüt diýlen ýaş Näme edip oturanyny özi gowy bilýändir. Orsýede, Orsýede tokaýy ugradypdyrlar işe. Karoç şoň üstünde baran adamlar. Şoň şoň üsti bilen baran adamlar tokaýa işe ugradypdyrlar. Intäk bir kaýam aýly galanok diýýär. Men Şoňa jogap bersinler-le. Maňa oglanlar aýdyp otyr men şuň üsti bilen geldim şunýa şunýalak. Eýle beýle diýip aýdyp otyrlar. Ýöne prosta özüni öwmesinler ýaň. Ýaman şeýle bir akkuratny gowy düşündirdiň sen. Ýo, men olara Immенно bara saňa näme üçin aýal maşgala jaň etmedi? Erkek erkek adama jaň etmeli eken, jaň almaly ekeni. Erkek özüni erkek şitat etýän bolsa almaly ekeni. Men primoý jaň etdim bir sagat gürleşjek diýsin iki sagat gürleşjek diýsin pul menden gidýä ondan gidenoga galdyrsyn telefony gürleşsin ol telefony neme peradresasiýada dur ilki Onda-da başga ýerik onda-da barýa Nury bilýäňmi soňra näme etýär başga bilýäňmi? ýerik barýa. Nury bir munçuk Ha. Nury bilýäňmi näme etýär? Bul informasiýa alýar. Sen menden gürleşigimizi hemme zadymyzy alýar-da, aňryk Milli howpsuzlyk Nämä geçirip goýberýäň bolaýmasa bul diňletýämi ýa näme aňyrsyny mikrofony ýapyp gürleşýär bul üns berdiňmi? Komitetden gorkanok Diňletýär bul. Ýaman gowy gowy adam däl-ow bul-ow. Bilýän şah kozýol ol. Şahyňam baryp ýatany. Hawa bilýäs ony. Däl agam watan dönük ol dönük. Halk duşmany. Watan dönügi. Onda seň üstüňden wideo çeken bolýa. Jaň Haramzada. edibem sögýär. Men Ýok, seň sögjek bilen öň bolsam jaň aktiwist bolup ýördi dämi şul? Ýok, aktiwist diýjem bolmady. Öňem başdan Ýok, öň çykanda-da aktiwist dämi şul? Ýok, ýok, öňem protivdi bu. Prosto türk türkdekä Nury, öň aktiwist dämi şul? Sesiň gaýtalanýar, Wolk. Türkdekä aktiwist-dä, dogrumy? Diňle, aktiwist däldi. Bu hiç haçanam aktiwist däldi, watandaşlar. Prosto türkde algy-bergi dawalary bardy, şo şo meseleleriň arasynda ylgaýardy bu. Menem şo tarapdan goldaw berýärdim. Mende şeýle bir häsiýet bar. Men bir adamyny işi bilen baha berýän, eden işi bilen we ol eden işi aslyna seretseň gereklidi. Çünki türkmen halkynyky öňüne gelen sokup ýördi, öňüne gelen aldap ýördi. Ol işi gowudy. Hemmelerde kabutda hemme zat çözýän ýalak. O çözýän oglanlaram soraýan welin 150 dollar berdim, 200 dollar berdim diýip şeýdip durlar-da göz öňüňe getir. Ondan ondan hiç hili halk Bähbit, Neme etme, bähbit. Halk üçin etmedi ony. Öz bähbidi üçin etdi ony. Şolardan 1000 dollar algysy bolsa 700-üni berdi, 300-üni özüne aldy. Ýa-da 500 500 paýlaşdy, biljek. Şumat şoň häsiýetini, harakterini aýdýaňyz, hä? Şol meselem näme edende-de iminne maňa şuma gyzykly däl. Şu tak erkek ýalak geldi. Hä, erkek ýalam gürleşjek boldy. Men gürleşjek boldum şoň bilen. Ýöne trýapka ýüzüni görkezdi. Näme etdi? Hakyky trýapka, salfet. Maňa jaň edýär şumat. Aldym adam ýalak. Gürleşjek boldum, sögýär. Bar sikdir adam ýaly gürleşmeseň diýip öçürdim. Ýene bir gezek aýylsa, çorna salýan men ony, musury. It kowup birine ýatyp ýören zaýa diýsäni. Ýo, diýjek bolýan zadym Türkmenistanda meselem, men sowetskide ýaşaýan, näme üçin skameýka goýlan ýerde baryp men arkaýyn oturyp bilemok. Jaň edýän bolsa ondan peýda ýok bloga salyp goýber ýani ol diňe seni gepletdirmez başga eden zady bolmaz o. Ýo samolýoda goýdum Ýok. Türkmenistana uçuryp Agam, gitsin-de bir salym muňa. Seret, sen efire girýäň-ä, efire girip seredin-ä. Şu gyzlar şu wagt hemme beýnisini okaýa-da bar-a, aňryk atçýot geçýär, düşünýäňmi? Bu Beýnisini okaýa. Bu it tagam Adamyň beýnisini okabam ondan soňam Gerek etjek zat nime gardaş diňle ol bara ol bara ol baryp howpsuzlyga çot geçsin ol baryp içeri işlere geçsin olar geçdimi özünden görsün şu tak girip gürleýänime özleri maňa öwretdi birinjiden ikinjidenem Adamlar adam ýalak baryp düşünişjek bolýa hökümet bilen. Ilki aşakdan başladym. Göni men ministre barmadym, göni orunbasara barmadym. Menem Onuň düşündirdim. Ilki etraba bardym, degişlije ýerime, men Köpetdag etraba degişli. Göz öňüňe getir Köpetdag etrap menden şo derejede ýadap jaň edip, alo. Nol iki ýa nobatçy diýip Menem galdyrýaň şo gowumy? Köpetdaga degişli-dä. Indi men seret. Indi sen degişlisiň Köpetdagda näçe adam bar jaň edip gowumy hawa. Kimaý sen? O men pylany ýa men Marallaý diýseň hä gowumy nähili diýýä. Şo derejede tanaýa göz öňüňe getir şonça gatnadym men şo tak. Şo Görýäňizmi? derejede tanaýa telefonda prosta gowumy hawa günde bir nobatçy durýa. Günde aýlasaňam gowy men mara men şumat ýanymda telefon sim kartam başgada şumadam aýlap planym sen owa gowy men mara diýseň wiý gowumy ölmede ýit bamy diýjegine garanti berýän şoň arkaýyn. E şu ýaňky bürgüdiň bara Türkmenistanyň organ işgärleri şonuň biznesi bar. Daşary ýurda adam ugratmak, salgyda degişli dokumentlerini, zatlaryny Ýok, barlaýan. ol şol tokaýa ugradyp ýör, şu wagt kösenip ýören oglanlar bar. Lişni şoň ugradan adamlaryndan kösenip ýörenler bar-da. Aýlygam alamzok diýýär. Ýanyndaky naparnigem bar-a, Polşa ugratýan diýip, türkmen oglanlaryň puluny alyp sokup giden how. Şony görüň tiktokda yzlaň tanarsyňyz, sokulanlar ýaman çalt tanar ony. Aňardan iş bitirýän kişi bolup geldi welin wara sen syrtdan kaýyl gelersiň bizden wara bürgüt seni wara bürgüt däl ördek ütüp iýýäs seni ütüp serçe diýen men aňa serçe sen diňe serçe bolup Boldy. ördek bolup bilersiň. Ene Beýleki kim şol? Alymy nämemi şoň istoriýasyna girip meň türkmenlemiň hakyny ber zat näme näme diýýär-ä bile. Pohuý diýýär gyzyň skeý hiç zat alybam bilenok beribem bilenok. Öz eden öz eden zady öz erten adamlary şondan çekinip bara reklama çeken bolýar. Bok gyzyň skeý. Aý iri-güýç. Ne giden gyzamyz şu wagt kösenip ýörler. Emir haýran galýarlar. Şular ýaly adamlar ýagny üç günlük dünýä däldi şu dünýäň özi bir üç günlük dünýä üçin erkeklik mertebesini ýere salyp basgyladyp şeýdip şu ýollardan şular ýalak ýalan zatlar bilen meşgullanyp ýörler utananoklarmykareý nädip iliň arasyna çykman gezibilýärler şeýdip çykyp utanman Hı? Nädip utanman şeýdip gezibilýärler bu adamlar. Waý. Sen näme diýýäň? Waý, näme gürleýäniňi eşidýäňmi, Nury? Arkamda Sen hakykat näme bolmasa-da, diýýäň? men şuny Sen etmeýärdim. näme gürleýäň? Zastaw Watana etýärler. Ýo, ýo, Za, watana za, çykýarlar. zastaw etýärler, Baýdagy zastaw, ok, ýo, zastaw watana etýärler. çykýarlar. Baýdagy ogşaýarlar. Gijämizi gündiz ederis diýip işläp, and içip, kasam içýärler. Gündiz işläp oňaranoklar-a. Olar utanman watana çykýar, aýdýarlar, her alty aýdan, her üç aýdan doklad edýärler, biz ony etdik, biz muny etdik, şunça raýat kabul etdik. Nirede? Olar utanman gürleýär, sen utanany, utanç diýilýän zat dawno ýok. Utanjy aýyryp zyňdylar diýýäňmi? Şonuň üçin Utanç diýilýän zada wapşe gürlemeli däl. Utanç bar bolsa beýtmeýärler. Hawa, Şonuň näme üçin üçin onam adamlar diýýäň-de, ýok, hökümede diýýäň, hawa siz diňe pul alýaňyz. Onuň akylly adamlara şu taýdan birinji eýýäm jogap berjek soraglaryny bermänkäler gürleýärler, nirde hökümet pul alýar, hawa, nirde pul aldy, sud et diýýär. Men diýýän watany görmeýäňizmi diýýän, özleri nebsimize haý diýibilmedik, pylança manat aldyk diýip aglap özleri çykýar-a. O men näme üçin men sud etmeli? Hakyky sud edilig-ä diýýäňmi? Ýok, hak sud edi özleri sud edýär. Watana özleri çykýar. O içeri işler pul alanak. Pul almasa Mulikow näçe sany çykdy şeýdip. Hmm. Ýok, bir zat aýtjak, şoň üçin watandaşlar, eger hakykat arkaňyzda bolsa, çykyp gürlemekden çekinmäň, gorkmaň adamlar. Oň üçin siz masgara-da bolmaýaňyz. Oň üçin size Pylanam hiç kim sebäbi mundan beter aga gara gara ak diýip ýörün bihaýalar bar utanman gezip ýörler olar olar utananok siz asla utanmaň adamlar ýagny şu zatlary gürlemekde aýtmakda. Ýok sen ol ýa zat diýme. Gorkuň diý aýtmaň gürlemäň hiç zat diý. Onuň ahyr iň soňunda paltaňyz daşa degende diý, girmäne efir tapman, aýtmana ýer tapman, ondan gürräň diý. Ede, edeniňi et diýsene bratok, edeniňi et. Hı, aýtmaň. Ýalbaryp bulara saklap beýdip sen ola sen neme etjek adam ýok o bratok. Hı, şony diýende men. Edeniňi et diýsene bulara. Şonuň üçin diýende, aýtmaň. Ýalbaryp saklama o adamy. Ýo, men gynanýan, ýo, edeniňi et diý. Men gynanýan, nämä gynanýan? Şeýdip gürläp, meselem, belki prezident eşidip, işlem düzelse, onuň prezident çäre görende, men kösenýän zadymdan başga adamlaram peýda görse, şol lal oturan, gorkan adamlar meň üstüm bilen işi düzelse, men şol adamlara gynanýan. Lal gezen üçin. Men şeýdip gürläp özümi ýigrendirip bir özüme ýol alsam, Seret olar men şeýtse, 2000 şol. seret seret. Doganja bir mun 2011-nji ýyldan bäri baran arzam intägem şu wagt gowşanokda prezidente. Meňkem Prezident gowşanok. çaşdy indi ýaşuly arkadagymyz üýtgedi arkadag serdar 2011-nji Sen 2011-nji ýyldan bäri arzam baranok göz öňüne men getirýäňmi? men poçtada işleýän ýa men kanselýariýada işleýän ýalak problemaň nämedigini aýt men seň arzaňy şu wagt nirden jaň edip soramalydygyňy aýdaýyn. Ýok sen düşünmediň prosto bir Men aýal düşündim. ogly barda arz şikaýat ýazdyk Ýöne prosto Diýjek bolýan meň zadym ýazan seret. arzam Indi indi şu wagt kanselýariýada oturýan 2025-nji ýylyna göz öňüne getir. Evet, kanselýariýada oturýan adam şeýle tupoý bolmaly-la, şeýle mal bolmaly, men şeýle pikir edýän. Näme üçin diýseň, sebäbi. Biz ýazýas arzada görkezýäs hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz şeýle şeýle ine pylan edara hat şu belgili seret şu belgili haty ýazdyk şu belgiden hata jogap geldi ýöne netije ýok onuň ýene bäş sany on sany on bäş sany ýazan edaralaň Hemme nomeri bilen haty görkezýäň ugradan hem gelen hatyň nomeri bilen görkezýäň. Biz şulardan hiç hili netije peýda görmedik. Bize ýardam ber diýip ýazýas welin kanselýariýa alýada içeri işleriň üstünden arz eden bolsaň o haty alýada ýene içeri işlere ugradýa. Seni gaýtam bolşuňdanam beter däli edýä bular düşünýäňmi? Eddil özi, eddil özi, özüň-ä bir edaradan žaloba edýäň, Ýene jogabam şu edaraň özüne berdirýäler-ow. Ol edara özüne garşy jogap bermez-ä how, samsyga düşün düşnükli ol. Şol Ýöne adam okaýan wezipeli jogap ber okaýan diýýärler. wezipeli adamlar goýýandyrlar-a hatda dogry dämi? Näme üçin akylly adam bolsa haty alýada okanda many çykarýandyr-a şol. Mesele Aý şo hökman seň haýryňa çözmeli diýen zat barmy diýýä. Men iminde meň haýryma çöz diýemokda, hökümediň haýryny görkezýän şo taýda. Näme üçin diýýän işgärler ministriň buýrugy boýunça, prezidentiň buýrugy boýunça maşynlary diýýä alýas dostawka edýäler. Näme üçin içeri işler biri-birine jaň edip 3000 manat, 5000 manat alyp o maşynlary çykarýa diýip aýdýan. Meň haýryma däl-ä şol. Näme üçin diýen ratsiýalarda anti kanal açyp satýalar diýen. Näme üçin raspeçatka açyp satýalar? Nämäň haýryna? Meň haýrymam şo zatlar. Sorag kän. Ýagny para alyp uniwersitete okuwçylary alýalar. Oň 30 müň dollarlar-a kisä gidýä. O mollumlaryň aýlyklaram budjetden tölenýä. Zyýana döwlete, peýdasam kisä. Onnoň nädip ýurt batmasyn? Şu zatlary arz edip gör. Seň seň ýurduň bähbidini gorap arza ýaz. Şuny şol şol seň arzaňa görä kanagatlandyrmaly dälmi bular? Ýok etmeýärler. Näme sen Nury bir zat aýdaýyn men saňa. Bu talyp diýlen adamlar bar ine talyplarymyz bar biziň. Gözi çäreden açylanok. Diňe çäre. Nireden okuw bolsun. Dur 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 gardaş bir munt Nury diýýär Diňe sen çäre gazyňa çäre toguňa çäre. suwuňa näçe Ol töleg nirde edýäň bolýar? biziň bize hiç zat tölämizok gazada togada suwada bizede mugut şutaýda. Hawa maňada mugt. Bizede mugut bize pul tölämizok Türkmenistanda nirede mugut sen nä kelläň bilen sögüşdiňmi bira Çernobylda gulluk edenlere biram weteranlara daže inwalidlerede pomoýem 50 prosent ýok şol 100 prosent töleýär inwalidlerem daže. Hawa, hawa. Nene näme gürrüňini edýäň mugut diýip nirde mugut mugut tualet barmy Türkmenistanda. Maňa şu taýda gallanjada meňkä mugt ýatara jaýymy towugymy suwumy üç wagt naharyma çenli berýäler hudaýa şükür. Ýo aýtma Ana. nirde mugt arada geçen saparky Meňkem efirde Moskwada gelmeli mugt. ekeniň biri suw edarada Gallanjanyň işleýän eken. arkadagy sag bolsun. Samsyk diýsen alýa mugut mugut. 2000 manat aýlyk bilen 300-400 manat toga töle, 300-400 manat gazyňa töle, başga nirä tölejek? Tölemeseň gazyňy, toguňy kesip gidýärler bilýäňmi şony? Wagt wagtyna töläp durmasaň, gelip ýapybam gidýärler, kesibem Maşenigem, gidýärler. maşenigem, ýo Biziňki maşenigem şol köpeldi indi aýma gap-gap kakyp tok edaradan geldik, gaz edaradan geldik diýip ellerine farşiwi çek alyp gelýärler-de, şu gün tölemeseň bolanok, aý baryp nagt kartdan al diýseň alanok, nagt pul soraýar gelip. Onýar He, sümsünip ýörenlerem kän. O Dom prawleniýadan sprawka soraýaň ýaşaýanyň barada kepilnama ber diýýäň ony gaza, toga, suwa bergiň barmy şony getir diýýär. Ony tölediňmi, tölemediňmi, onsoň beriljek diýýär. Ha, näme? Munuň muňa näme diýýär? Sprawka prçom, gaz tok prçom. Nirde näçe adam propiskada dur, şol şo zatlary soraýarlar Nury ýöne. Türkmenistanly soraýarlar, ýöne bizden soraklar Hudaýa şükür. Tölemeýän adam kän, şoň üçin töletdirjek bolýarlar, şo kepilnama diýip gelseler şolardan Her aý. Näme üçin işlemeýäňe tap berýärler, sen tölejekmi? Ýok. Ýok, sen işlemeýäňe tap berýärler, tölejekmi? Alýarlar ýöne. Wapşe liniýasy ýok. Ýa bir zat aýdaýynmy? Iň gyzykly ýeri bir zat aýdaýynmy? Hasam gyzykly ol. Meň kakam daşary ýurtda. Meň göterýän nomerim kakamyň adyna. Maşyn garažda dur. I SM gaýjaň aýdýa. Radara düşüpdir puluny tölemeli. Men ýok diýende öýe hat gelýä, pylan surat gelýä öýe. Oňa näme diýýäň? Ýa. Maşyn kakaň adyna dur. Ol senden Ýok, sorap maşyn kakamyň adyna, nomer telefony men göterýän, men oň adyna nomeri-de men göterýän. Olam kakamdyr öýdüp maňa jaň edýär, kwitansiýa öýe gelýär. I maňa töle diýýär. Menem kwitansiýany okap gördüm. Bir aýyň dowamynda tölemeli diýip ýazylan. Menem diýdim, aý bolýa gaty tölemeli bolsa diýdim. Men iň soňky gün aýyň pylançasyna bir gün galanda 29-njy gün tölärin diýsem, men ýyly ýapmaly diýýär. Men näme edeýin sen wagtynda getirmeli ekeniň men gol çekip alan günümden hasaplaýan kwitansiýany diýdim. Onda özüm tölärin diýdi. Menem sms ýazdym özüň töleseň kwitansiýasynam bir getirip git diýdim. Olam gahary Gelip kwitansiýasyny getirip gitdi. 100 manat töläpdir iki sany radar kwitansiýasyny getirip gitdi. Haý Allajan Hudaýjan. Aý komediýa. Bigaýrat. Ýurt dolandyryşy boljaklara bir hili detski sad-la ýa çagalar bagy ýaly bir hili. Ýurda dolandyryp bilenok. Şo-da boljagy şo-da. Sadikdaky görgülilerem bara. Çaga seretmeli bolýan bara ýöne aýtmaýyn haýsy sadikdygyny gynanýanam müdürem gowy zadam gowy может ýokardan talap şeýledir nýankada hemmesem daşarda ot arassalamaly diýýä daşyny süpürmeli ýuwmaly diýýä a çagalara içinde kim seretmeli. Aý ýöne ýaňky bilen erkek gürleşdiň-aý Lady Boss şoňa telpek goýdum ana özi özem erkek bolup namys etsin şo sözleri eşdende. Onsoňam bara hökümet işgärlerine bir zat aýtjak. Siz jenaýat işläp otyrsyňyz ýene bir jenaýat oňam sud namasy eline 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 şeýdip pyçak alan bolup şeýden bolup şeýden bolup wideo çekip hawa birilerini ugražat edip jenaýat şol näme üçin jenaýata çekeňzok ony hä Alişer Sahatowa şeýdip wideo çekdi eline pyçak alan bolup Näme üçin bul bular ýaly ugražat edýän pyçak alyp eline wideo çekýän adamlara siz ýol berýäňiz? Hökümet işgärleri. Ýa ugražat edip biz ýaly adamlary sen göräýsem bolýa öldürýän men öý hökümetden öň tutsam bolýa näme üçin bulara çäre göreňzok? Hä? Olar näme üçin çäre görsün özleri şeýdip gorkuzýa adamlary. Ýok, näme üçin çäre görsün ol? Özleri şeýdýä. Ölen adam, ölen adamyň jesedi, seret jesedi. Entäk öýüne ertilende hiç hili çäre görenoklar. Näme üçin şu bu nemedäki bar-a, Duşakdaky bolan sluçyny özüň gowy bilýänsiň. Kak etrabyndaky Näme üçin şu zatlary gizleýärler? Hawa. Kakada Muhammet aga. Hawa. Ol näme Näme gardaş üçin ol gizleýärler? ol ubiýstwo ol ubiýstwo Hawa. hiç zat kakada. Ana Perhat bada geçen gezekki Orazow gül ýaly meseläni çözýän. Eý kakaň hemme Giden, informasiýasyny gidende bilýän. gördüň-a. Agaç gitdi. Hem, hem, men hemme zady görkezjek, zat diýip, özi gitdi, gördüň-a, öz aýajygy öz eli bilen gitdi. Näme üçin gelende öli gelýär? Şoda Bir şoňa bir wideosyny gördüňmi? adamlar Hawa. akly Ýene bir çatanok sapar görkezeýin, görmedigiňiz bar bolsa. Ýene bir sapar görkezeýin men şony. Wideosyny. Ol ýaly ubiýstwo kakadan hiç bolýa. Sesiň ýaňlanýar, ýaňlanýar. Elek Gökdepe, Gökdepedäki hem bar. Mehmediňki ýaňlanýar. Görkezsene şony. Efire çykar. Kakaly polisiýadan habar ýok tik Titanik. Ha. Ýene aýagy bilen gidýär ýene. Gök köýnekli adam. Pahyrjyk arza ýazyp görkezdi. Şony aýtýan-da, şony aýtýan-da, öz aýajygy bilen gidip sökýär-de, görýäňmi? Gelýär indi. Nirden geljek pahyrjyk? Nirden geljek? Ina, otdeliň içinde öli ýatyr. Ýaman gynanaýdym-aý, ýaman gynandym-aý, Hudaý bar. Ölmek Seret, aňsat seret. çykdylar-a ýa. Öldi diýenlerine-de näme ekspertiza berýär, medekspertiza näme berýär? Diýýär ki, ýüregi, ýüregi durupdyr diýýär. Näme diýilýär şoňa? Insult, insult beripdir diýýär ýüregi, insult beripdir diýýär. Insult bereniň köýnegi gan bolýarmy şular ýalak edip, hä? Köýnegi gan bolýarmy insult bereniň? Hü? Insult beren adamyň agzyndan gan gelýärmi şeýdip? Üstüne seredem köýnegine. Bir zat aýdaýyn men saňa, insult geçirende deň seret insult geçirende Nury. Hiç hili adama bildirdenok. Düşündiňmi öz esasynda geçirýär. Insuldam hemme bu dawleniýe zat ýöne on ýalak ganly bolýan ýeri ýok insuldyň. Ýalan sözlemesinler dogrusyny aýtsynlar gaýrat edip hemmesine dagy duýdur. Ynha Ýalan sözlemesinler allap bara şu wagt. Ine insult Nireden adamyň günäsine galýarlarda. Ine maşyna mindirilip barýar we şu arkasyndaky duran polisiýalar seret bir giden kanun pozma bar bu taýda. Maşyn hökümet E gördüm ýok gördüm men gördüm. Seret birinjiden a wyzow berilse hökümetiň polisiýasy polisiýa maşyny gelmeli. Gördüm gördüm gördüm. Agam bir minut gezek beräý bilýän görensiň men kemçilikleri aýdyp berjek bolýan. Birinjiden hökümet wyzow berlende hökümediň polisiýa maşyny gelmeli. Ikinjiden formada gelmeli polisiýa işgärleri. Bular graždankada gelýärler. Bularam formada däl. Görýäňizmi, şu taýda eýýäm iki sany ullakan gödek ýalňyşlyk bar. Maşyn, hususy maşyn, polisiýa maşyny däl. Polisiýalarda kamera ýok, näme bolandygyny görer ýaly. Kamera O edaradaky kamera edil şo günki şo momentdaky kamera-da ýok pozulan watandaşlar. Ýok. Şo äkidilip barylýan daş töweregindäki komerskilerde onda-munda bar. Ýöne polisiýadakysy ýok. Polisiýaň içindäkisi ýok. Onam aýyrypdyrlar. Talyp pul berip musulman efire diýip. Hä, şondan soňam watandaşlar, Talyp gel Talyp, görmändirin-ä. Talyp, şondan soňam ýene şu polisiýa işläp otyr-a, watandaşlar. Henizem, henizem işläp otyr şolar. Işinde. Muňa wideo-da çekmezler, muňa zadam diýmezler. Organ işgärleri, şu zatlara çäre görmeýän organ işgärleri, ertirki gün siziň ýakaňyza ýapyşýar şu halk, şu adalat, ertirki gün näme üçin şulara çäre görmediňiz diýip. Ýa-ha bu bir adalaty ýerine ýetiriň, bolmasa-da taşlaň, taşlaň men başaramok diýiň-de. Jogapkärçilikden sypyň iň bolmanda. Hoş geldiň Talyp, gowy meni. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Gowumy ýagdaýlar? Äý, men şu wagt bar-a, Arada aýdandyryn belki düş ýadyňa düşýän däldir, belki sen bilýän dälsiň. UFC 400 bolýar şo taýda Gurbanguly bilen bire-bir çykjak bolýan. Şu wagt trenirowka edip otyryn. Şoň üçin Gurbangula-da aýdyň, taýýar bolsun. Ýani soň ahyra tapmasyn. Trenažornydanmy? Aý tüweleme. Hawa waý uje gatnaýanlaý. Özüme geleýin diýýän biraz. Soň. Oturyp oturyp bir zat tapýaşyn. Arasynda şeýdip görnüp dur talyp sizi taşlap gitdi talyp gelenok diýip sögüp otyrlar. Ýo ýo men balaý inşallah bir iki günde wideo çykjakdyr saglyk barada saglygy goraýyş barada edilýän korrupsiýalar barada jikme jik aýdyljak. Nur aga, ýadyňa düşýärmi men saglygy goraýyş ministri barada wideo çekipdim, şol oýnaşy barada. Şol meň wideom meniň wideomdan soňra barlag bardy saglygy goraýyşa. Giden naruşeniýe tapdylar. Şu wagtam prokuratura bilen Minfin şol delany ýapjak bolýar, şol jenaýaty. Ýöne inşallah şo barada aýdyp geçer. Nädip kim korrupsiýada ýene. Görýäňmi? Gije özleri mejbur bardylar açdylar mejbur indem açan mejbur açylan delanam pis bujurlyk bilenem ýapjak bolýalar. Hawa taşlysak ýaşysak. Nur aga hamala bara biz bara kabuta şolaň edýän jenaýatlaryny baryp prokuratura zat 5 manat işlesin diýip aýdýan ýaly o. Görýäňmi biz wideo çekýäs. Bu pul işleýär. Hawa pul gazanýarlar. Kelle egdiler. Goşunymam bar bärde. Goşunymam bar. Garaja oglanlar zatlar hemmesini taýýarlap otyryn. Nesip bolsa şu wagt trenirowkadan soň Onda şuny diýip bolýarmy Talyp? Onda Talyp şuny diýip bolýarmy? Barlamana barýanlaram korrupsiýa goşulyşyp şeýdip ýören bolsalar onda Serdar Berdimuhamedowyň hökümetinde ýekeje-de kompetentny işgär ýok diýse bolýar onda. Kompetentny işgärler. 100% dogry aýtýaň. Aý bar Saýda saçymy agardym. Näme üçin gürläp otyryn? Şony gürläp otyryn-da. Iň prostoý mekdep bilen sadyk. Iň prostoý şu. Barlyga barýanlaram korrupsioner wzýatkasyny alyp temany ýapmak bilen-dä. Ha bir garanoň başlygyny basdylar-a bir görgülini. Kak budto mekdepler düzelen ýalak. Ondan soňky gelenler ondanam beter açgöz. Aý bu zat bu zatlary aýtsaň watan dönügi bolýaňa bilýäňmi? Aýtsaň watan dönügi, dönük Arkadagymyza şöhrat, Arkadagymyza dil ýetirmäň, watan dönügi. Modasy geçen sözler bilen gelýärler, başga söz ýok. Näme üçin diýlen soraglara jogap ýok. Watan dönügi siz siz watan dönügi dönügi. Dönügi. King Leon, King Leon, senem taýýar bol, sen bilen uruşjak, sen trenirowka ediber. Gurbangulydan soň diňe seňe. Abdullamyka diýdim-ä diýýär a. Arkadaga şöhrat! Abdullanam görsek aramyzda Allajan Abdullanam küýsedim eý oglanlar. Ýok neme iň gyzykly ýeri bar ana aşakda biri diýýär wizýatka bilen işe girýäler diýýär hakyky näçe müň beribä okuw okamaly okuw gutaransoň ýene iki üç müň 5000 jemläp işe girmeli tamozna girjek bolsaň bir paçka diýýä gaýyň neme diýetdä Perhat Indi bahasyny aýdaýyn, şu taýda-da ýalňyşmanjyk. Näme? Gaýyň bar-a, başlygy boljak bolsaň, welaýat gaýyň başlygy boljak bolsaň, 100 000 dollar diýýär. Zato diýýär, günüňe 5000, 10 000 dollar düşýär bir aýda alýaň şo puluňy diýýär-de. Ondan ötri 100 000 dollar berip welaýata gaýyň başlygy bolmaýar. Hawa, aý. Bolýa-da. Soňra dokumentinem ellemändirler, men soradym kadrdan. Menem trenažoryna gatnaýan oglanlar şu käwagt agyrrak göterip şu neme deýin diýýän 70 kilolige 80 kilolige geçirýän welin birazjyk Köseýär-de agyr bolansoň. Onuň Gurbanguly bilen Serdar ýadyma düşýär welin göterenini şonuň gahar bilen çekenini bilmän galýan-da watandaşlar. Hawa, şoň üçin hakykatdanam gahar bilen nämeler etse bolanok. Işe girjek ýeriňe bagla 100 000 manat. Talyp, öňüňe bir sany Gurbangulyň portretini goýdanym, şonuň bilen taýynlyk görsene. Gysga wagtda 200 kilo bilen rekord goýup otursana şeýtse. Aslynda bara be gowy ideýa emma ol bilýämi Gurbanguly trenažorny zala baryp gyzyl eşikli ak gyzyl futbolka ak balak bara eşik şol eşigi alyp wideo çekesim gelýär şonuň edýän upražneniýalar zatlaryny näli görýäň edil şoň edişi ýaly Pökgi bir togalak pökginem tap. Ýanyňa üç sany garalary alaýmasaň, ylgatmana ylgap getirip berýär-ä ministrler. Şony aňyrýarlar, raýatlara seretmän bilenoklar. O neme Lady Boss o şo şo pökgi bar-a Gurbangulyň pökgüsi. Ony hany roddomda göwreli aýallar dogum ýapmazdan öňe etdirýärler upražneniýa. Şo pökgi dälmi? Gurbangulyň edip beren upražneniýasy. Menä şo ýadyma düşdi bar-a. Hawa, hawa bular. Kellä geldi. Motiwasiýa da. Şu gün ýaman kän güldük-eý bar-a Gurbangulyň üstünden. Waý, düşdi Gurbanguly Ýüzi gyzyp gidendir. Bar-a. Hawa. Aý ýüzä gyzarmaz oň. Näme Ýüzem gyzarmaz oň üçin hawa. Gördüňmi ony Nemäň Arkadag klubyň pulunam aldy danym kitaphana getirip goýberdi kitaphana gurmaly diýdi. Hawa hawa. Aý azaýmasynlar pälleri azaýmasyn diýip bara. Şu puluny aldy da ror. Aý kän pul bar ror. Oýnan oýnan biri gazanan biri. Hawa ylgaýan biri gazanýan biri sowýan biri. Belki şu puly alyp ýurdy agdararlarmyka diýip pikir edýän bolmalylar. Hawa. Bolgusyz zada sowyp goýberseň, hä? Bolýa käşgä beýleki sport klublara siňdiren bolsa, ýa futbolistleriň maşgalalaryna siňdiren bolsa, baryň waý bir 10 000 dollardan maşynsyz, maşynyňyz ýokdur. Ýa öýüňiziň kemçiligi bardyr, şony oňaryň diýmediler. Köp gördüler şonam dagy. Şoň üçinem sport ösenok-da Türkmenistanda. Hmm. Allah bolýar daýy. Bir sagatda kitap ýazyp bilýär diýýär-de Gurbanguly. Biziň tarapdarlarymyz şeýdip her gün trenažorna gatnap, fiziçeski taýdan, ruhy taýdan, ruhuň tüwdeýin belentde bolsun adamlar, taýýarlyk görüň. Taýýar boluň diýýäňmi ýaňky ýaly bir ut gelende deper ýalak göni. Bir atda alar ýaly. Bürgüdiňe bürgüdiňe talyp garşylaşsa göni 5 munt synap taşlaýar ony. Daş Talyp. gerekmi oňa iküç gezek tüýkürseňem ýetik oňa. Ýok men ýaşuly adamlar el galdyrmaýan. Gurbanyň bilen urşaryn ýöne bir çakda zatly uruşsak. Aý walla. Ýok olam olam bir wagtlar oňa bara gep berdiler ýaňka seret Lady Boss sen gördüňmi görmediňmi bilemok oňa gep berdiler ýaňky ýaşula o ýüzi zady belli oň tiktokda tanalýar o. Sen diýdi agam diýdi onam onam edip ýören ýene bir ýene bir akkaunt bar Hasap wagty diýip, şol agam diýdi, trenažorna gidip diýdi, näme etseňe diýdi, ol çuw ýalaňaç, bilinden ýokarynda maýka ýok, çykyp şeýtdiren bolup wideo çekdi abla. Hawa hawa ýadyma düşýär, aýyrdy soň ol wideony. Şatlyk şeýh ýaly biridir-dä. Kelle ýok onda kelle. Akyl girmändir o 55 ýaşap, bu maýkasy çykyp şeýden bolup bara nemeden bolup wideo çekdi. Baý sögüşýärdim aý şu Şatlyk Şyhyýew bilenem men Gazap bar. bagty maňa öwredýär. Agam diýýär, seret diýýär, muny näme etdim diýýär. Bir döwür görýärdim şu Şatlyk Şyhyýewi efir açýardy welin her kim aýdýardy-da Türkmenistanda ýag ýok, un ýok, otura dur. Ine ýag! Magazyna baryp, ine duz, ine un diýip, zaýa. Şatlykmy? Hawa. Ýadyma düşýär. Adama eginleri begendirip goýberdiler ony. Hawa, Özüni depoda dik goýberdiler Aşgabatdan özüni bardaş özüni ugrunda boldy diýip. şo görkezen ýaglary bilen ýaglap goýberdiler özüni. Aý. Ol bar agam. Prezerwatiw ýaly ulandylar ony bilýäňmi? Žalkalaý şolar ýaly adamlar. Özüni ulandyr. Näme üçin žalka? Ýok, näme üçin žalka? Boýnuňdan ýokarsyna özüň kontrol edýäň. Kellesi nirde? Şuma saňa biri, şuma saňa biri bar pylan ýerde pylan et, pylan et diýse, boýnuňdan ýokaryny özüň kontrol edýäň. Gidip edäýmersiň-ä asyl ýöne sen ýa men edäýmändirin-ä gidip. Düýbi çörek düýbi. Aý Allajan. Komediýa bolup ýörler, masgara bolup ýörler, hakykatdan hem masgara, ýüzlerem ýok halkyň. Indi halys Daşoguzdan çykybilmän PK ýatdy. Il saglygy ýurt baýlygy. Sagdyn nesile sagdyn ruh diýipdir. Şoň üçin sport ediň. Eý menä şu Ýaman erbet bir hili özüme ýigrendim diýdim, eý diýdim men ömür trenirowka edip ýören oglan näme boldy şu derejä geldim diýip bar gaharym geldi bardym. Günde gapýan. Ýo men mä pretenziýamy aýtjak şu taýda nemede aýyň şu howpsuzlyk derňeýän bolsa derňesin meselem geçen ýylyň noýabryň birine Aeroportda Dubaýa uçulýanda bir güni meň bir joram bärik gelmelidi Dubaýa gatnaşýan gyzym bolýan. O näme diýipdir, kim öňüňden çykýar diýse, meň adym, familiýamy beripdir welin, şeý diýýämişin, Zaýa, ejesi künti öýünde çagalar ölüp öýünde süýnmedik. Şo derejede gargadym men şoňa, eşitsin şol-a. Dubaýda özüniň näme işleýäni belli däl, seni äkitdirip näme etjek bolýa o, özi gutaran zat diýýämişin haramzada. Pul aljak bolup. Hawa, indi pul aljak bolup, indi şony çykarjak bolsaň, 2000 dollar, 3000 dollar soraýarlar. Menem diýýän, degme, pul berme, ýöne diýýän öz hakyňy, hukugyňy talap edip çyk diýýän, arza ýaz diýip, özüm adwokada pul berdirip arza ýazdyrdym. Onam gaty welin, geçen ýylyň noýabryň birinden şu ýylyň noýabryň birine çenli çykmak gadagan edilipdir. Näme üçin gadagan edipdirler şony? Migrasiýa näme üçin pul alýar? Näme üçin adamlar islän wagty öz ýurduna gidip gelip bilenok? Adamlar näme üçin gelýär-de galýar? Sebäbi 2000 dollar, 3000 dollar ýaly pul berýärler migrasiýa. Ýöne ýene yzyna gitse şonça puly bermeli-le. Kim prosent alýar, kim maşyn satýar, kim öýüni satýar. Şeýdip çykýar adamlar. Näme üçin pul bermeli şu migrasiýa? Näme üçin migrasiýa hiç kim seredenok? Migrasiýalyk problemaň bolup prokuratura bar, prezidentiň köşgüne bar, nirä barsaňam çözenoklar, migrasiýa çözýär şony diňe. Şu wagtlar öň daşary ýurda çykmadykmy şol? Ýa Hawa, nähili? ýok, hiç hili. Onam öň biri akyllysyrap şeý diýýär. Waý, semýasynda biri bardyr, aý pylandyr diýýär. Öýünden hiç kim çykyp görmedik. Onuň bolýa diýdiler, daşoguzlymyşyn diýdiler. Arada bir gyz gelýär daşoguzlyrak. Ol ondanam kiçi. Onam migrasiýaňkylar geçirip goýberýär. Oňa näme diýýäň? Menem geçiren adama ýazdym. Şony geçiren adama ýazdym. Sen-ä tanaýan eken diýdim. Senem diýdim, bärde akyllysyrak gürleýäň welin diýdim, özüň şeýdýän ekeniň-ä diýdim. Özi näme diýýä? O taýynyň kirli samsyk-sumsyklaryna berip ýörme, akyllyja bol zat diýýä. Özem migrasiýaň işgäri. Şon ýaly berip ýörendigini bilýä, ýöne ugradýa, sirkden çykaryp ugradýa. A ýöne näme üçin migrasiýa? Men ine 22-nji ýylda Lady Boss, Lady Boss, seret men bir zat sorajakda, näme üçin näme üçin siz munda migrasiýa işgärleri, e, daşary ýurtdaky gelin-gyzlarlary kültä, jelebe çykarýarlar şular? Postoýanno şular şon ýalak gürleýärler, şon ýalak diýýärler. Näme üçin şu Baýdagymyzy söýýänler wideo çekenok. Migrasiýaň Ýok, işgäri ol daşary ýurtdaky gelin-gyzlarymyzy bilip bilmän, anygyna ýetmän, Aý ol jelep künti diýýär. Indi diýipdirler saňa-da şu diýipdir şo taýdaky. Seniň bir joraň çykjak bolanda aeroportda şoňa Hawa. diýipdirler. Ýa Nämemişin? Ýo, ýanynda bilýäňmi pul ýok. näme Menem diýip diý. näme goýup Ýo, ýör. men diýdim, ýanyňda pul, ýanyňda artyk pul gerek däl diýdim men. Samolýoda mün-de, gel diýdim, aeroportda özüm çykýan öňüňden diýdim. Ýatjak ýeri ba, iýjek zady ba, dogry dälmi? Artyk pul gerek däl-le şumat. Hawa. Sen näme işiň bar? Puly birinjiden migrasiýaň soramana haky ýok. Puly pomožnik soramaly. Migrasiýa diňe wizaňy görmeli, biram pasportyňy görmeli. Görşüňiz ýaly watandaşlar görýäňiz dämi? Özüniň ine jorasyna gaýtam myň myň bi jorasy adyny beripdir-dä muň şoň ýanyna barýan diýse, waý o jelep künti oň ýanyna barýar. Küntüçilik edýänler-ä bar-a, küntüçilik edýänler-ä gelip görsünler edýänleri. Ýöne şu edil Dubaýda etjek diýeňde-de, açyp ýataňda-da edýän ýok gelip seni. Kim etsin, pahyr bary gara-gura adam bende işlemäne gelýänler. Sen nirde bilýäň bogat adamlaň bada ýokdugyny gözlemäni özüň irden gidip agşam gelýäň. Töweregimizde ýaşaýan türkmenler bizi tanaýan türkmenleň hemmesi bilýändir şu tak gelip küntüçilik edýänmi edemokmy hudaýa şükür gaty arkaýyn gürleýän o tarapyna. Ýok Seret. edýän bardyram-da, edýän Nur aga. bardyram-da anygyny etmän Nur diýmeli aga. däl-le, saňa garşy diýmeli däl-le, şony bilip bilmän. Ýo, Ol bilip eliň bilmän bilen diýip tutmasaň, biriniň aşagyndan çykaryp alyp gelmeseň, näme üçin onýalak gürleýä? Nirde haky bar gürlemäne, mertebäňi kiçeltmäne? Ýa Ýo, aslynda bolýa. O zat, ýo, o zatlaram hiç, Arkadagyň o zatlaram hiç Arkadagyň serediň. migrasiýa Ýol işgärleri-de. Nur aga bir 22-nji ýylda ýol açyldy. 22-nji ýylda ýol açyldy welin, men bilet satyn aldym. 650 dollar üstüne berip bilet aldym. 300 näçemi? 300 dollara-da kassa töläp, men bronymy aldym 650 dollara. Yzyndanam kassa baryp şo brony görkezip bilet aldym. Onam bilet aldym, wizam elimde, arkaýyn aeroporta geldim. Indi men birinji gezek çykamok-a ýurt daşyna. Öňem näçe gezek gidip geldim her ýerik. A men indi arkaýyn durun-da. Bulam aldy-da, bar şo gapa bar diýdi. Şo gapa bardym. Hawa, näme üçin barýaň? A men diýdim, Çig mal görmäne barýan diýdim. Ona men çig mal aljak diýdim. Şun ýaly, şun ýaly önümçilik edýän diýdim. Prezidentimiziň maksatnamasyna görä diýdim. Telekeçiligimi ösdürjek bolýan diýdim. Çig mal Türkmenistanyň içinde önenok diýdim. Hany resminamalaň nirede diýdi. Näme resminama, lisenziýa sorasa lisenziýa. Patent, peçat, hemme zat, sertifikat öndürip satýanlygyň üçin näme bank hasap, lýuboý zat sorasa çykaryp berdim. Indi näme diýjegini bilmedi-de, baranda bular kopiýa edip gel diýdi. Men şolaryň hemmesiniň kopiýasyny äkitdim. Meni aeroportda 4 sagat saklady. Şo günem aeroportda 1 sagat reýsi süýşürdim. 5-6 sagatlap dik durdum aýak üstünde. Ýöne men geçirmedi. Ýöne näme üçin meni geçirmedi? Men gör hat ýazdym ertesi güni. Hat ýazdym welin näme diýip ýazýar maňa? 45 günden soň hatyma jogap berenok. 40 men şo hat şum adamma görkezip bilýän. Näme 45 günden soň hata jogap berýär sen pylanynjy madda boýunça diýýär, on dokuzynjy, on ýedinji madda boýunça gidibem bilýäň, gelibem bilýäň diýýär. Men hat aldym-da ýene täzeden priýoma ýazylyp priýoma bardym. Men diýdim, gidibem bilýän, gelibem bilýänim, bilýän diýdim. Meni näme üçin şol reýsden alyp galdyňyz diýdim. Siz maňa şoňa jogap ber diýemde maňa näme diýer? Onda-da kakam sorady, näme üçin şu gyzymy goýbermediňiz, şeýle-şeýle diýse, ýaşuly gyzyň bilen gürleşip bolýamy diýýär. Olam hawa ene gyzym gürleş diýdi. Oturyp gürleşýän bon näme diýýär ýuwaşjadan. Sen Eýrana äre barjak bolduňmy diýýär. A sen sykyp dur men nirä äre barjak bolamda. A sen hatda görkezde şony bigaýrat. A sen Eýran Eýran Yslam Respublikasynda äre barjak bolupsyň. Biz seni şoň üçin geçirmedik diýdä. Näme üçin maňa gidip gelip bilýäň diýip hata jogap berýä. Haýda. Eýrana äre barjak bolup. Aslynda bara şu zatlaryň aýdylmagy Nury aga bir munça Şu ýurt daşyna çykýan aýal doganlarymyz zatlarymyza diýýärler-ä, sen küntiçilige barýaň zat diýip. Aslynda bu zatlaryň aňyr tarabam bar-da. Seret, meselem, bularyň özlerem bilýär adamlar eklenç kyndygyny we daşary ýurda öz tenini satmana mejburdygynam bilýärler. Görýäňmi az? Şonam pikirleniň ýaly. Diýmek, hökümediň özem gowy bilýär, düşünýär Ýo, ýo, seret, seret, olar, diňle men bir zat aýdaýyn, bir zat aýdaýyn, diňle. Tenini satýan adamlar bilen migrasiýa bile işleşýär. Men näçe sanyny ýüzüne-de goýup sudam edip bilýän, düşünýäňmi? Olar özleri bile işleşýär, gaýtam diýýär. Olar diýýär, ýanyňdakylar diýýär, ýanyňdakylar diýýär, wideo al-da ugrat diýýär, bam şon ýalaklar diýýär, dawaý pul işläli diýýär. Ony migrasiýa ýüzlenýär. Ol beýdip ştat gelip biriniň öýüniň kirini ýuwjak bolup, biriniň öýüniň naharyny etjek bolýan adamlara şeý diýýär, olar küntüçilik edýäne diýmeýärler ony, ýöne biriniň kirini ýuwýana küntüçilik edýär diýýärler. Aý bu wagt A meň meň işlän ýerimdäki näme diýdi? Meň işlän ýerim Täjigistanyň ady belli bir ýazyjysy ekeni, Täjigistanda ady belli ýazyjy. Men oturyp agladym, şeý diýipdir, haramzada zat diýip, oňam şo babuläňem gelmeli ýüki bardy Türkmenistandan zakaz eden zatlary, olam gelibilmedi, ony men şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, şeý diýipdirler diýip aýtdym welin, şeý diýýär. Mežnarodny hat ýazaly diýýär, kitap ýazyp ýören-dä, göni hat ýazaly diýýär, nämçe olar saňa beý diýýär diýýär, ine men diýýär, bilýän sen diýýär, meň öýümde işleýäň, men pul berýän, men gazandyrýanymy diýýär. Men liçny men sud edip bilýän seň şu taýda hiç zat etmeýäň. Ýör posolstwa gideli diýýär. Meselem sud edip bolýar nirde nähillek gezýäniňi-le etjek bolsaň, problema däl ony. Aý Allajan. Ýöne meň diýjek bolýan zadym näme üçin men meselem gitjekdim-da Türkmenistana yzyma. Men migrasiýa geçirenok işlän pulum migrasiýa berjek däl diýip mejbury galdym şu ýurtda. Men mejbury galdym düşünýäň bir zada. Haramzadalar üçin men işlän pulumy näme üçin sanap olara bermeli. Oň çagasy barda biziň çagamyz ýokmy şunça adam şu taýda näme üçin işläp ýene pul berýä her kime diýýände şeýle wizasyz galdym ýa pasportym şeýle boldy diýýäň welin adamlar näme diýýä aý bolýalaý bir kil işle türkmenistandyrda bäş manadyn berip çykarsyň diýýä men diýýän berjek däl pul diýýän men iki ýyl işläbem ýene bir ýer çykjak bolsam näme üçin pul bermeli men men O beren berjek däl puluňy men o aňsat beren puluň alamag o puly. Hawa, o beren puluňy gazanmak üçinem sen işlediň-ä, bir aý, iki aý, üç aý, bäş aý. Ýo, men Näme üçin diýýän-ä, ol bäş şo aý wagtyňy diýýäler, şony diýýäler, olar aňsat gazanýar, düşünýäňmi, men aňsat gazanamok diýýän. Dubaýda adamlar ýeke özüni ekläp bilenok, men iki çagam bilen şu taýda. Ýöne Türkmenistandan gowy günüm görýän, näme üçin, ýatjak ýerimiň puluny tapýan, iýjegimi tapýan, aňryma bäş manat pul atyp bilýän. Men Türkmenistanda öz ata watan ýurdumda men aňryma pul atmadan-a geçen, Okuw puly bilen iýdirjek pulumy tapamok, ol-a ýaşamak ekeni. Ol-a ýaşamak ekeni. Ýene-de Dogry sorag aýdýaň. berýärler, migrasiýa diýýär, daşary ýurtda nädip pul gazanýaň? Ondan howwa bir zat edip bolýamy diýip soraýar gaýtam migrasiýaly. Men howwa bolýar diýýän. Aňryma men näçe manat atanymy aýtmalymy indi diýýän. Ýa näme işlänimi aýtmalymy diýýän. O gaz pully, tok pully diýýär. Hemme zat tölegli bolsun. Men aýdýan, hemme zat tölegli bolsun. Ýöne şoňa görä hökümet pul berýär-ä bärde, dogry dämi? Hawa. Aňyrda näme üçin şu taýdan gymmat hemme zat, ýöne onça pul ýok, nädip gazanmaly? Güntiçilik edýäler diýýär, adamlar näme işlemeli, oňarýan edýär, oňarmaýan näme etmeli? Oňar, oňarýan ine şuny ýaly oňarýar ine yzyndakylar ýaly. Salam aýal dogan. Aga geý Salam. täç geý gelin serdar a. Başa Gaty gelin dogry serdar. aýtýaňyzda hemme aýtýan gepleriňize düş gollaýan agam Nur aga salowmaleýkim. Gowmysyňyz. Ýok onnoň diýýäler maňa sen şul efire girme sen şeýle şeýle maňa ýa men enem atamdan geçdim Men doganlamdan geçdim, men garyndaşlamdan geçdim. Maňa hiç kim gerekdä, maňa iň gerek iki sanak zadym, iki çagam, olaram ýanymda. Ölmeli bolsak şu taýda bil, men diýýän-ä ölsemem Allajan, başga ýurtda öleýin diýýän. Şuda adamlar äkiderem, jaýlaram. Eger Türkmenistanda öläýseň, molla pul bermeli, hiç kim pul bermeýär. Gabryňy gazdyrmana pul bermeli, hiç kim pul bermeýär oňa, düşünýäňmi? Bu ýurtda ýene adamlar Türkmenistanda musulman gaty az. Şu ýurtda ýene musulman kän gedaý gezýänem bolsalar seň gabryňada iki metr mataňada pul bererler. Eger Türkmenistanda welin belaň sapyny alarsyň sen şo zatlar. Men köşke baramda aýtdyma atyp öldürýän bolsaňyz öldüriň atyp diýdim. Ýöne men alada edýän atylyp ölemsoň diýdim. Meň pulum ýok şumat diýdim. We gabrymy gazdyryp, meni jaýlasaňyz jaýlatmana mende pul ýokdur özüňizden berseňiz öldüriň diýdim. Gürlemän dur ýok bärik geleniň üçin öldüremzok diýýä gaýtam. Sen ýaňky çagaň düýşünem aýdyp bersene düýş gördi diýdiň-ä. Hawa gogo çagajyk iki gün boldumy düýnmi Şumat çagyryp sen gürlemän gel aýdyp ber diýsem özem aýdyp berer häzir. Türkmenistana gidipdirin düýşümde diýýär. Onnoň diýsem ýüregim ýaryldy tursam Dubaý eken diýýär. Görýäňizmi watandaşlar çaga näçe ýaşynda şony diýýän. O on ýaşady indi oktýabrda on bir ýaşaýar. On ýaşyndaky çagaň sözüne serediň watandaşlar. Düýşümde Türkmenistana gitdim diýýär oýansam däl eken. Dubaýda Ýüregi senin diýen ýarylyp, ýüregi ýarylyp turdy. Näme boldy diýsem, düýşümde Türkmenistana gidipdirin diýýär. Onnoň diýdim, aý gorkdum-da diýýär. Gözüni gorkuzdylar, gözüni gorkuzdylar çagalaň. Ýöne hökümet şoňa çäre görmedi. Eger men köçede durup çilim çeken bolsam, hökümet maňa çäre görerdi. Nas atan bolsam çäre görerdi. A ýöne çaga çilim, nas, peşehod, Radarça ýok olara çäre görýäler eger urlan çaga çäre görenoklar. Ögün biri diýärä deprekçi çagadyrda urlybersin diýä. Hudaý saklasyn. Ha çagadyrda urlybersin diýä. Näme diýip näme aýtjak o adamlar çagalarymyz çaga indiki ýaş nesillerimiz düýşünde görenden soň gorkup turýan bolsa ýurşa Türkmenistana baranlygy üçin näme näme Nämesine muň buýsanmaly muň nämesine buýsanýas biz. Buýsanar ýaly zat goýmandyr-a bular. Şu ýurdy düzetmeli Hak adamlar. aýtýaňyz agam. Aýal dogan Düzetmeli. sizedem düşünýän. Goldaýan sizi. Siz ýaly mert gelinlerimiziň barlygyna buýsanýan dogrymy aýtýanda. Menem şeýle, menem buýsanýan şeýle gelinlerimiziň bardygyna Allajan aýagyňyza daş degmesin Allajan siz ýaly gelinlerimiz köp bolsun mert mert gelinlerimiz sizler barka biziň almajak Pikir galamyz edýär ýok. ýok ýöne näme üçin şumat adamlar men diýende hawa gürleme ýa pylan biderek netije ýok diýýär men diýýän netije ýok gerek diýýän hawa diýýär seňem maňlaýyň daşa degsin diýýän ataň ölsün Çagaň urulsyn, sen köçede otur, miliseden milisä, dälihanadan dälihana gatna diýen, onnoň sen lalam bolsaň dil açarsyň diýen, ýene-de bäş ýyl gaýrat ediň diýen, sen öwwe bärde alma iýýäň, apelsin iýýäň, erik iýýäň, meselem, çykan zatlaryň hemmesinden iýýäň, geýýäň diýen, welaýatda bilýäňmi näçe adam iýmäne, geýmäne zar, men özüm baramda görýän şo taýda adamlary. Adamlar şony gör, men diýen özüň-ä welaýatdyl diýen. Hawa, näme üçin diýen, öz maşynyňda şeýdip işläp Aşgabada diýen çagalaňy suw topluma, Disneýe, asma ýola, meselem şolar ýaly ýerlere aýlasyň geler-ä diýen. Näme üçin aýlanyp bileňok gelip diýen. Aý, hawa, dogry, ýöne näme diýýä. Gürlemän oturmaly-la diýýär. Menem gürlemän otursaňçy, men gynanýan diýýän. Nämä gynanýan? Men gürleýän, sen gürleýäň, bäş sany adam gürleýär. Ýöne 5000 adam peýdalanýar bäş adamyň gürrüňinden. Gorkanlar ýol alýar, gürleýänler gyrada durýar soň. Men onam gördüm-o Krasnowodda. Gürleýänler esasy ýüküň aşagyna şolar girýär, gürlemän seredip duranlaram birazajyk Olar birinji haýyrlanýarlar. oçuna durup, Biz o aýdanymyz. hakynam olar talap edýär. Hawa. Hawa şu Hakynam demokratiýa olar diýýär. talap edýär. Nemede demokratiýa diýýär, meýdana çykyp diýýär, meýdana çykmaýanlar üçin taýak iýmekdir diýýär-ä demokratiýa. Şo-da watandaşlar. Meýdana çykyp, meýdana çykmaýanlar üçin taýak iýýäň. Aslynda. Sen meýdana çyksa hemme kişi hiç kim taýak iýenok o taýda. Prosta meýdana belli bir bölek azajyk adam çykýa ýa-da aktiwist çykýa ekrana şolar taýak iýýä. Galanlar seredip dur. Demokratiýa ana şu göreş şu esasy göreş. Ýo Dubaýa Ýewropada-da zada Amerikada-da gelinende adamlar köçä çykyp taýak iýýäler, žoplanýarlar, polisiýa tarapyndan göz astyna alynýarlar. Şo ýöne beýleki çykmaýanlar üçin bolýar şo. Hemme kişi her kim her ýerden etse bu zatlar çözülýär how watandaşlar. Çözülýär. Şoň üçin-de biz tutulyp gapylyp ýörüs hakykatlar üçin negden oglanlar pida etdik şu ýolda ana pida bolup otyrlar. Göz astynda oturan Alyşer Abdylla bar. Ýok şu Dubaýa Aňarda zada türmede gelemde oturanlar bar. Geldim welin türkmenler bara men birini öldüren ýalak çagamy görüp näme diýýär hii çagaňy nämçe getirdiň a kak buta men birinden çörek dileýän bolsam ýa ýatmana ýer soraýan bolsam hii çagaňy nämçe getirdiň diýýär men diýýän men seni geň görýän sen nämçe meni geň görýäň diýýän ýa dogrymy ýalňyşmy şul. Dogry aýdýaň wah. Hak aýtýaň. Bize bize daşary bize daşary ýurtdan geroý bolmaň diýýäň. Eý, erkek bolsaňyz biz ýaly geroý bolup görkezseňizem bolýar-aý. Häzir 100 sany adam TikToga çyksyn daşary ýurtdaky 100 sany adam ýüzsi wideo çeksin Türkmenistan hökümedine güm bol islämzok diýip. Nähili reaksiýa Türkmenistanyň berýär. içinde-de geroý bolduk hany näme görkezdiňiz. Men lişni girdim Türkmenistanda gürledim kameramy açyp telefon nomerimi aýdyp adresimi berip gürledim näme etdiňiz. Ana, ina. Sud, sud şu gyzy Men tanamaýan lişni ýok ýurduň hökümetde. içinde hiç zat gürläp, gürläp, gürläp hiç hili netije tapmanym üçin çykyp gaýtdym şo taýdan. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkessalam. Nury agam, äý, bir zat aýdaýyn-da, bu türkmeniň ruhy ölenok agam, indi itekläbem otlap bolanok şularlaý. Bolar, bolar, men ynanýan, men ynanýan, men, men azajyk nesliň, ýetişip gelýän nesliň şolardan umytly, şolary biz Ferona hökümediň propagandasyndan halas etmeli, tagam etdik diýip hasaplaýan. Ýagny bularam keýpine edenok, ýedi gün 24 sagat Arkadaga, Arkadaga şöhrat propagandasyny ýöne ýere edenok, şulaň adamlaryň beýnisini ýuwmak üçin, şolara tagzym etmekleri üçin edýärler. Biz şoň öňüne duraýmaly başga wariandymyz ýok watanymyzy söýýän bolsak. Ýöne şu 40 ýaşdan aşakdakylara gerekdä bilýäňmi 40 ýaşdan ýokardakylaram gaty bir diňlemelidä meselem gürlejek bolýaň aý goý näme şolary diňlemelidä Dogry aýdýaň menem ine 45 ýaşymda meňem deň duşlarym bar zatlarym bar men men şuny şu 20 ýaş bilen 20 ýaş bilen 45 ýaş arasyndakylardan umytly men. Dogrymy aýtsam. Kim bar-a Gan gaýnap duran adamlar Ýok, bar-ow. adamlar, ýo, meň ýaňky diýşim ýalak, adamlar haçan girip gürleýär, bir döwür menem şu tak girip gürleýänleri göremde, diňlämokdymam, gürlämokdymam. Baý, bolýa-la, her kimiň öz güni bardyr, ne, maňa degişli ýeri ýok diýip gelemokdym. Haçanda men ýalak güne düşýär adam, kösenýär, Ana şonda girýärem, gürleýärem, diňleýärem, hemme zady ondan edýär. Ýöne indi Haçanda iň gürlemesek, soň indi. hemme gapyny kakýar, kakýar, hiç gapy açylmadyk bolanda, onuň gapy açylar ýalak gürleýär. Hawa, näme üçin aýagyň bilen baraňda howpsuzlygyňkylaram, içeri işlerem, barylýan bir islendik bir edaralaram aýagyň bilen barýaň. Oturyp pul çykaryp hat ýazýaň. Hemme zat edýäň. Näme üçin diňlänoklar? Aý ýöne bärik girýäň bolun özleri sykdaýjy edip maşyn ýa benzin ýakyp özleri gapyňy kakyp gelýäraý. Ony bara, ony watandaşlar ýaňy özem aýtdy. Öň şunýalak edip gapy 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 kakyp aýlanyp edaralardan öz hakyny hukugyny talap eden şu gyzymyz. Lady Boss Maral ady. Tanalýar. Hökümedem tanaýar muny. Bu gizli däl. Prosto size ýüzüni görkezenok ýöne hökümet tagam şeýlede bilip dur Maral men Men niýe ýüzümi häzir açyp oturmagam Köpetdag problema etrap däl şuny açardym da Ha. ýöne arman internet nemem ol podpisçik ýok şunda şunda. Podpis Ýok, bir zat podpisasiýada bar. ediň Men watandaşlar meselem şu şuma men hökümetiň TikTokda. adamly men hökümetiň adamlaryna diňleýän bolsa şuma adam ýüzlenýän meni ondan mundan sorap kösenip oturmaň maňa ýazsaňyz men özüm barjak nirä diýseňiz daže posolstwa bardym ine men diýdim näme edip bilýäňiz diýdim näme edemde bolýa diýdim aýdyň şeýle şeýle diýemde Näme diýjegimi bilemok diýdi boldy. Nury, agam Şu gyza eşidýäňmi? soň bara, seret şu gyza soň näme diýen bilýäňmi bir milli howpsuzlygyň işgäri. Saňa nebsim agyrýar diýipdir, ýöne aýtma gaýrat et kimdigini. Saňa nebsim agyrýar diýipdir. Sen şu wagt kösenip ýöreniňi görýän, o ol edara, bul edara baryp şeýdip ýörsüň welin, Seniň netije alasyň gelse, ana şu daşary ýurtda çykyş edýänleň efirleri bar, şolara baryp aýt diýip, bizi salgy beren gaýtam, watandaşlar. Ýagny bu bir hakykat, üstüne hakykatdanam gapy-gapy aýlananyňdan ýüz esse peýdaly şu efirler. Geliň aýdyň şoň üçin efirlerde. Diňleýän agam. Nury aga gowumy? Seret gelip aýtmagam aýtmak welin Nury bir zat bar. Efirinde oturan Atajan men. Täze akkaunt açmaly boldy. Hä bolýa bolýa waý ýapdylarmy eýýäm onyňy. Eý bilmedim. Aý bolýa geçmiş bolsun. Tanaman almarsyň diýdim aldyň a. Indi olar bärigem gelip ugradymaý. Aý bular bular bara meň eskiden Ine bäri. öz. Ine seret gyzym geldi Melek näme gördüň düýşüňde? Hä? Näme gördüň? Şu günmi? Ha. Türkmenistana gitdim, erbet gorkdum, gorkup durdum. Eý olar ýa düýşi Barak aram aram bizem görýäs o adam pahyr bar alada etse bolýalaý ol. Jana. Nesip bolsa ine şu çagalar üçin göreşeliň o watandaşlar. Aýyr, Şular ýaly ýaly çagalarymyz gördüm diýýä. ýatyp durmasyn-laý. Şu çagalar üçin göreşeliň o watandaşlar. Indiki nesil üçin göreşeliň. Özümiz-ä indi tagam görjegimiz görde galdy diňe. Şoň üçin şular üçin bir edeliň. Özümiz üçin etmesegem. Ýöne bir zady bilýän Nury. E sebäbi bular bara, köşgüň ýanyndan geçseňem bara, köşgüň ýanyndan geçseňem uff köşge geldikmaý, uff bärik geldikmaý, bilýä hemme zady ýatdan. O diýä sud boldy-da urdular welin, sud edýä men urdy, men men sud etdirdim welin, men diýýän çaga gürleýä diýýän, on ýaşynda diýýän, eger sudnama gerek bolsa çagam bardy diýýän, meň goňşym Goňşymyň gelni gördi. Ýöne goňşyň özi prokuror bolany üçin, şoň gapysyndan hiç kim baryp bilmedi. Adresini aýdamda-da, salgy beremde-de oň prokurordygyny, äriniň gel şo gören adamyň äri prokuror, gaýyny prokuror bolany üçin, hiç kim hiç bir içeri işler Köpetdag etrap gapysyny kakyp şaýat şony alyp bilmediler. Men bolýa oň gapysyndan prokuror diýip baryp bilmeýän bolsaňyz diýdim. Onda diýdim, meň çagam edil on ýaşynda, ikisem gürläp bilýär diýdim, özem ikisem lagerde şumat diýdim. Men bärde otyryn, gidip sorag ediň diýemde, on ýaşy dolmadyk çagany biz suda salamyzok diýen boldular. Gürläp dur-a, akyl-huşy ýerinde. Şaýat edemzok Bahana diýen gerek. boldular. Hawa, şaýat edemizok diýýär. Birinji gezek sudýany çalyşdylar, näme üçin ikinji gezek ýene ekspertiza bellediler. Ýöne şonda-da näme etse-de görgüliler neme menden gorkup ýene köşge gidäýmesin. Şo bulaň bar çekinen zady köşge gidäýmesin diýip eden zatlary boldy. Ýöne bar Nura ýa işleýän bar. Köşge çenli baran hakyny talap edip köşge-de baran watandaşlar ýöne almadylar içerik salmadylar o taýynyň ahranasy Gaýtam Ýöne ugradan. sag bolsun şo taýda bir ahrana bara görgüli öz maşynynda gelip uçaskowoý Türkmenistan boýunça däl şäher boýunça uçaskowoýlaň ýanyna äkitdi perman diýip. Olam bidalaga eken men oňa gön bir gezek bardym ikinji gezek ýene şoň ýanyna barmaly boldy welin. Aý men diýdim, erkek adamyň ýanyna barjak, heleý adamyň ýanyna barjak däl, oň sypaty erkegem bolsa diýdim, özi ýöne aýal oň diýdim, göni, daže aýalça-da durubilmeýär, men öz aýallygymy şoň erkekligine çalyşmaýan diýdim. Maňa diýýär, baryp Gördüňmi? pylan ýerik diýýär, diňlärler, aýdaryn diýýär. Menem kabinetiňi ber, eliň nomerini ber diýdim. Alýan, baryp jaň edýän, men jaňam alanok. Pidrow hakyky. Perman bolmaly. Magtymguly teatryň ýanynda nol iki diýip ýörite bir zdaniýa bar, şo taýda oturýar. Heý, barylýan ýeri bolsa bardym, ahranaňkylar bilen barýaň welin, agzyny ýumýa. Menem ahranaňka diýen, gardaş meni goýup gitme, gaýrat et, öýüňe gitseňem ýanyňda äkidäýmeseň diýende, gynanýan-da şu çagalar bilen şeýdip ýöreniňe diýýä. Indi gynananyň haýry barmy diýen. Gynansagam şolar ýaly erkek sypat heleýlerimiz kän ýany Türkmenistanda. Özlerini Waý men erkek. olaň göni ýüzüne aýtdym waý gapysynda döwer ýaly ýapyk gaýtdym. Sen maňa diýýänem seň kelläň däli ýa kelläň işlänok diýýä. Men sebäbi ýalbaramokda, haýyşt edemok. Näme üçin ýok näme diýýä adamlar bir ýerik baraňda diýýä haýyşt et diýýä. Haýyşt et diýýä, gaýrat et diý diýýä. Menem näme üçin diýýän. Mugt işleýämi? Hökümet aýlyk berýär-ä oňa. Her bir raýat näme üçin gaýrat et diýmeli? Etsin işini. Gaýrat et diýseňem pul başlaýar yzyndan. Bolýa pylança getir başlaýar ondan soň ol. Gaýrat et diýýäň welin. Telekeçiler gaty begener aýdaýsam şu taý şu taý pul alýa diýsem oňardo bir salym bizem bir mugt alaýa men daže rastamoşka edemde hiç ýerik pul beremok nagly diýýän meň ýüküm bir görnüş diýýän näme üçin maňa diýýän ýükümi laboratoriýadan geçirdýäň diýýän tamožna muny sanaýa diýýän görýä hiç bir zada göz ýumaňzok ýöne men näme üçin pul bermeli diýýän Onuň meni görseler, Aý bu ýazýa, bu goh edýä, bu uruşýa diýip, gel, gel, gel diýýärler. Göni. Gördüňizmi ine, Hawa, seret, daşary. seret, seret saňa görä bolubilýän eken şo hökümet işgärleri, watandaşlar. Şoň üçin Hawa. hemmämiz şular ýaly Hawa. bolmaly. Hemmämiz şular ýaly bolmaly. Ýagny, aý men Aýdýan-a pulumy men, çözýän, aýdýan-a, o. pul bilen çözmeli däl. Talyba näme talyba pul töleýäler-ä bankdan daşary ýurtda okaýan studentlere pul töleýäler-ä. Hawa, Şonda wiza daže karta. her kim agzyny ýumyp, hawa wiza karta, şonda daže her kim agzyny ýumyp 50 dollar töleýär. Men bir baramda lişni derňäýsinler meň adym familiýamy aýdyp bilen. Men pasportym bilen diňe 200 dollar töledim. Eý baran goý Şo wagtam, şo wagtam ine 500 dollar aýyna 500 dollardan geçiren oglanlar bardy o swýazyň üsti bilen-de. Görýäňmi? 500, aýda 500 indi menem şu Rossiýada-da aýyna 500 bizler 50 dollar zordan alýas ho. Olam 2 aý diýende geçýär, 2 aý diýende. Gardaş neme diýýär aşakda biri şermende bolmaly bolmasa sylamaýarlar diýýär. Şermende-de bolup oňarmaly balaňy çykaryp kelläňe geýseňem samsyk ýaly gürläp otursaň diňlänoklar diňeje özleri ýalak kanuny sorag berýäňä şumat mine banka barýaň welin şeý diýýär arza ýaz arza ýaz diýýär seň başga zadyňy diňlänokda onuň menem diňlämok şeý diýýär welin kanuny görkez Kanuny gör, ýok kagyzda diýýär. Menem diýýän, telefonda aýtdylar diýýär. Menem diýýän, telefonda aýdylsa, meň problemamy aýdyp ber telefonda diýýän. Bol meň problemamy aýt telefonda diýýän, aýdybilenok, ahyry başyna düşýär. Gapysyny depip ugraýaň welin, milisiýa çagyryp ugraýaň, goh edýäň, pytradýaň ýanyňdaky zatlary welin, ondan gorkujyna bäri gel jigim. Hiç kimiň ýanynda gürleme ýöne, her aý gel şu tak özüm edip berýän diýip, balagyna syçýar ondan. Eý meniň bara Intäk intäk ruhy begenýändir taýym men Türkmenistanyň aýdaýyn. şu wagt köp edaralary bara gaty Meniň ruhy begenýändir bir taýym şu salyma şeýle dynyrdy bir diýip. Malades men dogrymy aýdýan telpek goýdum bara saňa malades ana çözüpsiň sen Iň bärkisi Türkmenistanyň bara iň bärkisi seret nähili Balkanda Balkanda mamamyň jaýy bar Da. Babam pahyr ölmänkä, babam 95-nji ýylda ölýär. Ol ölmänkä dogany bir zat edýär-de, jaýy bölýärmi, howlyny bölýär. Aý bolýar, bölüp dur diýýär. Babam, karoçe, berdim edýärler. Indi babam ölenden soň mamamdan dokumendi alyp, Gyzyňy getir, Goçmyrat diýip ýazylgy ýerine zamaskalap Annamyrat diýip ýazýar. Hemme ýerik zamaskalap ýazýar. Şony hökümet kabul edýär. Oňa näme diýýäň? Zamaska degrilen domowoýy Goçmyrady aýryp Annamyrat diýip ýazsa şony kabul edýär. Indi şo howluda warata ýok girip çykmana. Mamam pahyr öldi. Men uruşdym gije hökümet bilen welin, ortadan boşja haýat çekipdirler. Men mamamyň iň soňky ýoly waratasyndan çyksyn diýemde çykaryp bilmedik şony waratadan. A ýöne olar farşiwi dokument bilen ýaşap ýör, miliseler balagyna syçýar, şerraý bolansoň gorkup o heleýden, körpe gelininden gorkup, hökümet gorkýar. Intägem şony ne adwokat çözýär puluna, Ne-de hökümet çözýär. Şony aslynda sud A çözmeli. birje muny diňläýdä aýal dogan diňe durman gepläp dursuňla. Gurlajak. Geplesin-dä näme bir Ýa bir gezeň zat ýalan ýa diňle birje muny bir zat aýtjakla. Gezeň alarsyň da Aýt gardaş aýt näme aýtjak bolýaň diňleýän. Nury saňa ýekeje sorag berjek dos. Maňa beräý sorag men jogap bereýin. Maňam ýa o. Saňa gel Dek gelende saňa-da bererin-dä, gara. Gaýrat et. Sen sorag beribilmeseň ýöne men berjek sorag. Jogap berseň. Lýuboý adam beribilýän men. Meselede bolanda sen sorag ber. Nury, Bolýa, indi seret. Nura ber. Bolýa Mehmet, maňa berjek soragyňa jogap jogapkär hökmünde Lady Boss berýä. Kabul Men edýäňmi? berýän jogap meselem. O Olam taýda berýä o maňa ýok, gerek. wapşe bu gyz o wagt ýok-ow, gara. O seň maňa berjek soragyň wapşe lişni o wagt özi ýok ho tiktok platformasynda muň bu gyzyň. Näme üçin Bolýa ýok bolýa bar? ber gardaş ber özi Näme jogap üçin berer ber. bergim ýok ejeňi sikýän adama bergim ýokdur. Bolýa sögünmän kan ber ber soragyňy bol. Karoçe Aşakdaky ýazylgy. Ýa men üç aýlyk sorag berjek gitjek men o taýda bara seň bilen lişni ýok. Näme daş şol oglan ady? Geçen aý tutulan bar içgili oglan. Içgili oglan? Äýnekli oglan diýen, açkili diýen. Eý sen soragyňy özüň berýäň, özüň bil, men näbileýin näme kimi soraýaň, kim. Häzir men saňa şol oglanyň adyny ýekeje mul. Siziň neme glawnyňyz barda, kimdaý şo başda? Sister. Sister. Bir jymy-da şol ogluň adyny tapyp geljek garaş. Dost tapda gel akyllyja öwrenänim berjek soragyňy öwrenänim şu taýda 360 adamyňam wagtyny ogurlamada. Nury aga meňem aýdyp geçjek zatlarym bardy-da şu taýda. Aýdyň aýdyň. Aha. Nura ine Rossiýada okap ýören studentlerimiziň arasynda her hili nägileçilik bolýada ine konsulstwo tarapdan hiç hili poddežka ýokda. Birnäçe ildeşlerimiz öldi ýolda awariýa bolup. Hiç hili goldaw ýok. Öz özlerimiz hälem Hudaýa şükür da ýurt daşynda toplanyşyp, pul zyňyşyp, şeýdip zordan ugratdyk-da. Ýol konsulstw nemäne bara ol konsulstwana otlamaly dostum bara ol wapşe derege ýaranok ol. Owa ine oçura durup barýaň-a şu taý. Oçura durup barýaň, Gaýtam şol uwerni bara bolup gürleýäň-a şu taýda. Gürlän wagtyň ýaňky näme diýýär, başlygy çykýar-da şo konsulstwaň. Zat etme diýýär, dokumendiňi eliňden alaryn diýýär. Bilýäňmi? Özüni özüni beýikde hasaplaýar-da şo taýdanam dokumendiňi eliňden alar, işiňi gaýtdyran diýýär-de, tutduryp goýberin diýýär. Oňa ugražat etmäne haky ýok ony galyberse-de bar-a Nura eşitýäňmi agam şu konsulstwalaňlaý biziň barlygy janymyzy ýakýarlar şu ýok bolanda begenjekda bizler şoňa gowy Ýok boljakdara şu. Hawa indi ýok bolanda näme-de bolsa ýok diýer bir Hawa oturarys kanagat edip diýer. ylalaşýaň şoň barlygy Hem janymyzy ba ýakýarlar. hem ba hem peýdasy ýok welin hasam Ne beter bar jan. ne ýok blýat ol blýat. Salowmaleýkim. Jeň. Dogry aýtdyň sen ara. Ýok. Bir näme diýýär, Aýjan dogan prezidentden kömek ýok. Konsuldan nämä garaşýaň diýip. Ýo bir zat Salowmaleýkim. bar-da şu taýda adam diýilýän zat bar-a bir nemesini bir näl diýsemkäm näme-de bolsa arkasyna näme etmeli-la bilýäňmi? Başga döwletleriň adamlaryny görýäň we eý şeýle bir goltgulary bar-da nädeňde-de net-net bar o agam bilýäňmi ýöne imini bizde Owganystana Beýleki göwünleri döwletleň ýetenok. konsulstwasyna Owganystanam barsaň, daže pasportyň dolsa çalşyp berýär. pasportyňy çalyşýar. Owganystanam gowy pasportyna çen çalşyp berýär şu taýda Owgandan gördüm men. Gaty Olaram edip arkasynda berýär durýar ony. öz halkynyň. Nury. Talyban diýjeksiň, terrorist diýjeksiň welin ýöne. Şolaram daže öz halkyna barsa. Zagran pasportyny Dubaýda bol, Türkde bol, Polşada bol çalşyp berip dur. Biziňki şony E garaz bara meň aýtjak meň meň diýjek zadym da şu derege ýaranokmy şol bize gerek däl ýa. Şu işlänokmy şol buje bire bize gerek däl. Nämesi meselem men sanap oturjak däl haýsy nämesi işlemeýän bolsa şo bize gerek däl şol. Hany ylalaşmaýan bolsaňyz aýdaýyň oglanlar hany. Haýsyň? Ylalaşýas. Sistemada ýalňyş. Oň üçin sistemany çalyşmaly. E bir minut gürleşäýeli. Gürlesin şu gürlesin gürle gardaş gel hoş geldiň. Hoş geldiň. Nurana salowmaleýkim. Waleýkessalam gowumysyň. Gowy magam nädýäň işläp ýörsüň sagmy. Şükür şükür Hudaýa Allajana şükür. Ölmese Agam gezip ýekeje ýörüň-dä. soragym bar daraý saňa kän soragym ýok. Näme üçin sen Diňe biziň sorag baýdagymyzy bar ýere ýatyryp depdiň? Diňe şo Şonda soragym bar gardaş boldy başga hiç zat gyzykly däl. Düşür gardaş. No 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 sit sit. Lady Boss jogap berjek diýýär şoňa. Hany. Hany beren. Haýsy ber? Aý gardaş haýsyň berdiň şo soragy? Kuba sen berdiňmi? Kuba hawa. Kuba gowumy gardaş oňatmy? Biziň baýdagy näme üçin depelediň diýip şo soragyma şo soragyma jogap berseňiz boldy. Men jogap berjek bu soraga men jogap berjek. Meselem Jogap baýdagyň ber dämi? parlap durda ýokarda. Adamlar it ýaly kösenip ýör haýrym onnoň şol. Ha diňläp Itçe-de otyryn ýok diňläp a, otyryn dogan. itçe-de ýok. It näme-de bolsa iýdelýär doganjygym. Itçe-de ýok how. Ha Näme ite ýok. näme üçin itçe Bolýa seret. iýdelýär Menem-ä diýýäň Türkmenistanyň diňle. raýaty. Itiň Seret. itiň Hä bally bir ýa minut ite duraýo ýag giremden bäri diňe berýärler, seň et sesiň şu taýda. berýärler, pasport berýärler, ite adamdan gowy zat berýärler. Itiň iýenini adam iýenok Türkmenistanda at bilen itiň iýenini. Ha. Dogry aýtdyň. Ýo, men-ä Hudaýa şükür hiç zatdan kösenemok, zat edemok, ýöne edil-ä Näme üçin Türkmenistanyň köseneňok? Näme üçin köseneňok? Nirde işleýäň? baýdagyny bir depele. Hökümetiň haýsy edarasynda işleseňem kösenäýmeli. Bu bu-da bir ýallaklaň biridir-dä agam, çykaryp goýber-de Ýok, kelläni gep agam. ýallaklykda däl dänim bar-a bir seret dostum Kuba. Eşitýäňmi Kuba? Internedem gowy däl. Birinji VPN-den kösenýäň sen. Sen Bir Türkmenistanda bir bolsaň birinji VPN-den kösenýäň. Näme üçin bir minut bukulyp bir VPN minut bir minut alynýar? bir minut bir minut bir minut bir minut. Kuba eşitýäňmi dostum? Ýa VPN-den kösenem. Ýa elime elime jaň gelip otyr. Elimden jaň gelip elime jaň gelip otyr şoň üçin. Kuba eşitýäňmi dostum? Salam aleýkum gowmy trýapkalar ejeňi sikeýin watan haýynlary. Sen Gury näçe agzy. ýaşyňda şu wagt? Zaýa, agza alyp görün. Kuba näçe ýaşyňda sen şu wagt? Gatyr ejeňi sikeýin aýyrsana Nury Salowmaleýkim Nury aga. Waleýkessalam gowumy Kuba ine seň bilen gepleşimiz ýaly imoda Eşitdim. Türkmenistandakylar bilen gepleşsek eşitýäňmi a eşitýäňmi 5 minut gepleşsek şoň 3 minudy eşdilýämi indi sesim barýamy ine şeýdip gürleşýäs. Kuba näçe ýaşyňda dostum sen? Kuba Kuba eşitýäňmi eşitýäňmi soragy? Kuba eşitýäňmi näçe ýaşyňda? Ýo seňkä bu ýaly prosta elime jaň geldi şondan ýaňy Kuba näçe ýaşyňda sen dostum sen näçe ýaşyňda sen ýaşyňy aýdaýda birje minutlaý. 12 diýýär, 12 ýaşynda bolaýmasa. Eý, 12 ýaşynda bolsa Nury aga aýyrasany. Borlaý Nury ýetdi Mala Mala Ýaş gelýädä birazajyk bara dostum sen azajyk bara sagyňa soluňa seredip geläýdä sen geljek bolsaň. Sapagyny sapagyny oka diý sapagyny oka ertir mekdep duran. Aň düşünjäňi ösdürde gel inim birazajyk bilemok ýaşyň on sekizem bolsa on ikiden ýokaryk beremzok biz saňa on iki ýaşdan Sen o ömrüňiň manysyny okap gelme biziň ýanymyzalaý. Dogry aýtýaň Meňem bir dogry aýtjak aýtýaň zadym bar-da, şul pasport çalyşmaga bardyk-a. Edara girdik welin bar-a, adamlar burçda dykylyp, zordan bir pahyrsyrap durlar-da, hiç bir ýakasyny açyp bir men diýip bir raýat, obyçnyý raýat hökmünde görnenok-da, adamlar gapdalyndan o işgärler, migrasiýanyň işgärleri geçip gitýär welin, Eli bar-a o kaçok Wan Dam ýanak-a. Indi men dostum bir men kemsidibem aýdamok Danimara biziň bolşumyzlaý biziň bolşumyzy aýtjak bolýanda gul ýaly biziň bolşumyz bagyşlaň aý seňem bolsa neme bolsaňlaý men özümem salýan şoň içinelaý. Biz gul ýaly alyp barýas özümizi dostum. Öz daş görnüşimizden Bilýän şuňa prosta baýdak öz öz içimizi baýdak özümiz barada näme çykýarlar-da bilemzok. bilýäň Ýagny baýdak barada daş atwet görnüşimizi berýärler-de. özümiz Kuran rejeläp bilemizok, ýok bilýäňmi? Özümiz türkmeniň görüp bilemizok. Nurana. Ýöne şo zadyň pikirinem edibilemizok. Edesimiz Nurana gelenok bir ýagny. aýdaýynda. Ýöne biziň bolşumyz dostum gul ýaly. Bal balla hak hak aýtýaň owo. Ýöne men uruşdym-da şol pasport berilýän nemede-de migrasiýada uruşdym men. Haw. Dawa edip ugradym welin hakym talaý men kakyp geç gitdi-a o işgär o bir daýaw bir nemeleý bir löpetek ölüleý süýkenip geç gitdi-a ol-o ulakan koridoryň içinde. Eý aňyrrakdan aňyrrakdan geçsene diýdim-de ýaňka. Aý olam Eý sen näme diýýäňaý diýdi. A menem Näme diýýäň sen Ah, biraz tolgunýan dagam birinji gezek çykyş edip oturyşym. Bolýa. Ýaňky Düşünýän. ýaňky migrasiýa ýaňky Bular bar, migrasiýa bular, bular, bular adamlaryň ruhuny ezdiler. Seret, ne tolko ol daşary ýurda ýaňy gelen, e, Türkiýä bolsun, Ýewropa gelen bolsun, ýaňy gelen biri bilen duşuş. Şolam şo eýlesine beýlesine bakyp, Eý, köçede çilim çeksem bolýamaý diýip soramasa zat bilmedigim. Şu taýda Ýewropada e çilim çeksek azar berýän ýokdur-a diýmese zat bilmedigim. Diýýä şony. Şolar ýalak derejä sokdular bular. Haramzadalar. Hakykat gaty. Ýüzünde nur ýok o adam pahyrlaň bara görýäň welin bir susty basylanda gaty. Men uruşdym-da ýaňky dawa edip başladym-da ýaňky bilen bara. Migrasiýanyň işgäri bilen. Onnoň ýaňky sen näme diýjek bolýaňaý, sen näme, kim sen zat diýip, üstüme ugražaý edip ugrady-a bu ýaňky. Menem bolýa, bolýa, ýaňky gohy eşitdi-de başlygy, başlygy çykyp geldi agam. Migrasiýanyň başlygy çykyp geldi. Hawa. Ýaňky migrasiýanyň başlygy çykyp geldi-de, agam ýaňky näme diýýär-ä, Sen näme diýew Arkadagymyzyň, hormatly Arkadagymyzyň edarasynda muňňalak goh galmagal turuzýaň, sen näme, kim sen zat diýip. Dälhana Naýzar edip gitmändirler. başlady. Ýaňky, ýaňky meni jenaýatkär ýaly edip goýdy-da, bilýäňizmi? Aý, menem aýtdym-da, menem gowy jogap berdim-de, ýaňky Aý agam eýle beýle diýseň uje prost üstüňden basýada men o zatlara düşünýän. Indi indi on ýala gürlemäň adamlar maslahat berýän gön dälhana gidersiňiz o taýdada kim bar diýdim geçen gezek adyny aýtdym a Salowmaleýkim. Olam geçirer dälhanadan. Waleýkim essalam. Hakyky, bu diýýäniň dogry doganjygym. Häzir indi sesimizi çykarmasak-da, häzir indi ýumup otursak doganjygym, biriň-ä dälihanadan çykarar, biriň türmeden çykarar, ýene Men dört biriň gezek geçdim gardaş, men dört gezek geçdim. Edil özi. Indi häzir bar-a, imенно şol aýyplama diýilýän nämeler uje öwj alyp ugrady. Şumatla seň ellemedik zadyňy saňa ine stoluň üstünde düzüp goýýarlar, ine Kriminalda tutduk diýýä, hawa, ýa-da nim näme dinlere uýýan eken diýýä. Şoň üçin, şoň üçin ýurda gitmäne gorkýan diýýän näme, men näme üçin ştak girip gürleýän, ertir maňa hökümet sorag berer, seň pasportyň pylança wagtda gutaryp dur, pylança wagtda wizaň ýok, sik işlediňmi diýse men şoňa şu zapisi diňletjek-de şuny, men aýtjak şoňa hawa, Men gelibilmedim. Näme üçin gelibilmediň? Men şu ýurda gelmänkäm şunça zatlara ejir çekdirdiňiz. Onnoň, hawa, şonda alybilmediňiz. Kellämi işledip çykyp gaýtdym şo ýurtdan. Indi onda almadyk zadyňyzy. Däli bolsa, meselem, şumat men däli däldigimi gürläp sud etdim. Künti däldigimi gürläp sud etdim. Başga näme gerek bulara? Ertir narkotik görkezse men nädip sud edeýin ýa satamok ýa çekemok diýip. Çekemok diýip analiz eder. Adalatly kanun bar ýerde analiziňi alar çekýänmi çekeňokmy sud etmeli ýerinde dogtorlar çekýä diýip ýazyp berýä. Dogtorlar puluny bilýä. Hawa. Däli diýibem ýazyp berjek boldular. Hakyky, hakyky, o dogry aýtýaň. Ýazdylaram däli diýip bilýäňmi? Götüni süpürtdiler. Ýazan adama götüni süpürtdiler şo hata. Oýun edýär, kime degýänini bilenok. Zaýalar, ýöne indi ýaman öwrendiler. Çalaja gürleseň, kellesi üýtgäpdir, psihologiýasy ýerine däl. Jaň at dälihana. Haw skoro gelýä seni äkidýä dykýa rişotkaň aňyrsyna professor oturan bäş welaýatdan adam çagyrdylar adamlar şeý diýýä gelen dogtorlar muňa kim ýazýaraý beý diýip arza diýýä akyl huşy ýerinde bolmazmy diýýä eşigini geýip gelen eşigini göreňokmy diýýä. Men balakly gezýärdim, ýörite şon ýaly zat diýäýmesin diýip, türkmen köýnek, ýakaly köýnek geýip gitdim, ýeňi uzyn. O görýärdi şeýdi, eşiginden belli muň sagmy sag dälligi diýýä. Pidaran Bir zat aýtjak. Bolýa onuň saňa berjek söz. Şuňa bir zat goşaýyn. Şu arada Kak etrabyndaky Kak etrabyndaky o öldürilen ýaşulyň bir ogly baryp hakyny talap edeni üçin şu wagt dälihana dykdylar, dälihanada ýatyr şu wagt. Hakyky hak aýtýaň agam. Ana, men Haramzadalardan şol hemme zat video garaşyp çekemde Dälim bir sagym belli diýen. Bu Bir zatlar gyzymyz men aýtdy garry şu zatlar diýende ine şu Lady Bossy göz öňüne tutdum men şonda. Bir gyzymyzam aýtdy efirime gelip şu hakyňy talap etseň däli diýýärler, dälihana dykýarlar diýende şo wagt şunuň lakamy ady ýadyma düşmedi-dä welin Lady Boss Neme diýýär? Bu beýt diýip biri şeý diýýär, seni tanadym, seni tanadym diýýär, ýakyn günde belliňi ederis sag-aman diýýär. Eje sükunty meň bellimi etme, meň diýýän zatlamyň bellisini et, musur erkek bolsaň, zaýa. Evet Men-ä Nury seniň men saňa ejeňe, öňki ejeňi biri sikenok diýmedim-ä, musur saňa men. Sen erkek bolsaň, meň aýdýan zatlamyň bellisini et. Gutaran, meň bellimi etme, meň bellim Hudaý eder, saňa ýetirmezem. Men sen Nury ýaradanok sen meň bellimi eder ýaly, trýapka. Bolýa Lady Boss azjyk neme et emosiýaňy özüňde sakla doganjygym zat etme olara kelläňi gyzdyrmada wapşe bara it üýrer kerwen geçer karoçim seret Nury Men öňki efirleňde aýtdym agam indi ýesi ço biz ýakynlarda ekstremizm owo şuňa meňzeş zatlar bilen garşylaşyrys ýagny agzy ýumuk adamlaram daže şuň ýalak nämelere sürekläp ýagny günäkärläp ederler diýdim diýdim i ondan soňam Dogry aýtdyň töhmet atyp bilerler ýurdy agdarjak bolýarlar diýip Sanjar wakasy ýaly bir zady gurnap bilerler özleriçe. Falşiwi, bolmadyk zatlaryň üsti bilen Sen daže bizleri ýere seredip geçýänem bolsaň. Ýo ýo seret bir minut sözüňizi böljek bir minutjyk seret näme üçin adamlar ştak gelip indi bolmaýan hakykatda etmeýän zatlaryny aýdanda hakykady aýdýanymyz üçin näme üçin bize bellimizi edýäler Hä hakykaty ýalanyň içinde ýaşap öwrendiler, bizem siz ýaly ýalan sözläp ýaşamalymy onnoň. Na bularyň adalat sistemasy şol. Men Bularyň ho eý adalat Baýçy sistemasy. birçe zat Halky aýtjak soň sen öwrenişdirmeli. näme ýazsaň men jogap berjekgä diňle ola meň hossarym eken hä gabyrda ýatan atam bilen enem galdyraňdada meni getiribilmersiň ondana gaty arkaýyn bol meň hossarym ýok bolany üçin gürleýän şu taýda düşündiňmi meň ejemem öldi Meň kakamam öldi, meň doganlamam öldi. Men şolaň özüne aýtdym, siz meň üçin öldüňiz diýdim. Olaň maňa eden zady üçin men olara aýtdym, siz meň üçin öldüňiz. Men şolardan geçemsoň başga adamlar kim maňa şu taýda? Hakyky hak aýtýaň Eý bilemok özä indi sesimizi çykarman otursak Dogry aýtýaň. Indi sesimiz indi sesimizi çykarman indi lam neme bolup gezsek dary ynanaýyň Dogrymy bary ýere aýdanym üçin seredip ölsem geçip şu barýanam dogrymy bolsak aýdanym üçin ölsem iki dünýe razy Alladan iki dünýe razy dogrymy aýdanym üçin ölsem. Indi indi sesimizi çykarman gezsek da indi ýere bakyp ýöreýänem bolsak we şu Göre sokjaklary mese-mälim. Edil özi. Özem bar-a. Hakyky nä Guga näme diýýä Guga daşary ýurtda dokumentsiz gezip ýörüs diýýä. Ýöne şu taýda Türkmenistandaky ýaly gorkamzok diýýä. Türk näme diýýäler asuda ýurt, arassa ýurt. Ine hiç-de uruş dawa ýok diýýä. Biziňem şu gezen ýurtlarymyzyň hiçsinde uruşam ýok, dawa-da ýok. Ýöne Aý doganjygym men ony uruş çykýas seret Gije üçde-de çykýas, bäşde-de çykýas. Haçan oýansaň, aşak düşseň magazin açyk, haçan aşak düşseň kafe açyk. Islän ýeriňden iýýäň, oturýaň, gelýäň. Bir adam gelip saňa zat diýenok. Gaýtam adamlar çala nedowolny seretseň, sorry sir diýip görgüliler bagyşla diýýär diňe. Adamlar şo dereje Türkmenistanda näme edýär adamlar aýagyňa basýar şeýdip. Ýüzüňe-de seredýär. Eden tonmaz, üstüne gelen tonar edýärler. Eşitýäň doganjygym ine Rossiýada-da ine şumat uruş gidip durda doganjygym welin hany eý üstüňe bomba dama ýagyp duranok şulaňam asman asuda ol ol bilen ol nemäniň aňarkylaryň bilen okan goşgulary bilen asmanyň asuda bolany o doganjygym o waý eý olar prosta erteki bilen ýaşap ýörler prosta oýun bilen. Asuda zadym Ýok, uruş, dawa, jenjel, diňe kazyýet, adalat, milisiýa, prokuratura, ölüm, hawa. Arza Ýaňky baý adalat üstüne arzadan Ýaňky doldurdylar baýty adamlar. ýalak musurlar eneň ataň üstüne meň ejemiň üstüne bar sen meň kakamyň üstüne bar maňa hiç hili bildiren aga erkekmi meň ýanyma gel. Boş ber ony Ber olara jogap Diňläňler maňa. indi ýaňky ýaňky gürrüň men yzyny dowam edeýin men gepimi tamamlaýyn. Halkymyzy özüni Alýo bolýa Dur aý dur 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 bir gyzlar çemit dur. alýo gyzlar Doganyň işinden bir dyndyrar sen sorag seni ýüze ýurda çykyp dur haýyşnama öw eý ugradýar. nätde Alar gürletme ýakyna. Meň doganym ýok işläp ýören işinden dyndyrar ýaly işi gaýdan men biri bilen çalyşýan öwdýän. Intäk öwren men kimdigimi. Lady boss boş ber olary aşakdakylar maral boş ber diňle Ýok Senany ýöne diňläli şuna diýen merhemet sen. merhemetli Rehim Rehimowmy şony diňläli biram men şu taýda bir söz aýtjak şu ýaňy Bally aýtdy şu indi indi dymsak hakykatdanam bizi näme ederler diýýär-ä şu güne çenli sanaýmalyjak adamlar hemmämiz üçin göreşdi Şul adamlar üçinem hemmämizem birimiz üçin göreşmeli adamlar. Şony ýatdan çykarmaň. Birimiz hemmämiz üçin göreşdik. Indi hemmämiziň birimiz üçinem göreşmeli wagtymyzam ýetip gelýär. Biz size aýtdyk 2025 diýip. Bular fake nemeler ýasap bilerler, o bolup biler, bu bolup biler. Syýasatda öňüňi görmek kyn. O beýleki fizika, matematika ýaly ylym däl-de syýasatda öňüňi görmek destvitelno kynrak. Bular her hili zat edip bilerler ýöne 2025 taýyn bolalyň adamlar. Hemme zada. Çünki biz Indi sorag berip bilermi size? Alýo. Men gepimi tamamlaýyn. Gardaşym bir ýekeje minut. Ýaňky başlyk diýdim-ä men migrasiýanyň başlygy. Goh turzup başlady sen Arkadagymyzyň edarasynda Arkadagymyzyň edarasynda sen näme goh turuzýaň eýle-beýle diýip özüni meni jenaýatkär ýaly edip görkezdi-de. Ýaňky men halkymyza aýtýan-da men yzyma seretýän yzym doly adam baram pese pese bakyp aşak bakyp gorkuşyp durlar-da dygyrlaşyp meň arkamda duran adam ýok-da. Seret merhemetli oňa jogap taýyn oňa seret oňa sen tanalaňok intäk seni adamlar tananok seni Şular ýaly çykyşlar bilen özüňi tanadan bolsaň belki seň üçin göreşerdiler ýöne sen intäk tanalaňok olar öňüne bir düşüp biljek liderde arkasynda durarlar öňüne düşüp Howwa biljek. howwa howwa hak aýtýaň agam ýaňky ýaly Onda ýagdaýda durarlar ýöne halkymyz ondan bärde tanalmaýan adamlar üçin durmazlar çünki sizi tananoklar dagy oňada düşünse bolýa. Ýok Sena. hak aýtýaň agam serediň Şul şu ýagdaýda özüňi alyp çykmagyň usullaryny bilmeli-de, halkymyza ýetirmeli aňyna. Ine, biziň halkymyz pahyr basyp dur-da, şu men arkama seretdim, meni jenaýatkär edip dur-da ýaňky migrasiýanyň başlygy-da. A menem jogap berdim-de, sen diýdim, men özümden beter jogap berdim-de agam ýaňka. Sen diýdim, hormatly Arkadagymyzyň edarasynda diýdim, halk üçin gurda şu edarany diýdim, sen näme üçin adamlary kabul edeňok wagtynda diýdim. Ýaňky hormatly Arkadagymyzy hormat etmediň-de, şul halka hyzmat etmeseň diýdim-de, men özüm goradym-da indi şul Olaram arkadan sürdüler, senem arkada sürüp, ony zanaweska etdiň dänim, senem özüň şeýdip goradyň, dogrymy? Howwa, ana, halk bolmasa meň tanyşmam ýok, hiç kim, hiç hiç zadymam ýok-da, tanyşym, güýjüm ýok-da taýda. Ýöne menem şol, şo sözüň arkasyndan, hä, bolýa diýdi-de, ýaňky kabinetine kabul etdi meni. Arkada branžolet, arkada branžolet şo taýda. Branžolet, hakyky branžolet, zontik, zanaweska, näme diýseň bolýa. Hany penada söz bereli pena. Agam do konca diňläň ýaňky bara başlyk başlyk näme diýýär hä jigim diýip kabinetine girensoň hä jigim näme hyzmat näme aýdyber näme hyzmat diýip başlada ýaňky arkadagyň adyny eşidensoň näme hyzmat geldiň aýt derrew hemme işiňi bitireli diýip bara pasport çalyşmana geldim diýdim. Ýaňky, ýaňky bor, ýaňky işgärini çagyryp, bar şunuň dokumentlerini do konca düzet, tabşyrsyn, hemme zat etsin diýdi-de. Görýäňizmi agam? Wol wolşebny paloçka, dur, wolşebny paloçka, näme jadyly taýak Arkadag sözi, watandaşlar görşüňiz ýaly. Hakyky, hak aýtýaň, ana, Arkadagymyzyň adamlar nemesini ýurtdaş. näme ýerine ýetireňok diýiň bara, Arkadagyňyzy tutuberiň sizem öňe sürüň däni. Näme Arkadagymyzyň diý, hal, döwlet Halky bilen döwletdir diýdä Arkadagymyz. Watan halky bilen watandyr diýdä. Näme bize bular ýaly gepleşýäň diýiňde sizem bulaň özleriniň ulanýan ýaragyny özlerine ulanyň. Şeýdýäňiz Ýok dogry olaň o edýäňiz. diýýän sözleri bilýäňmi Nury bilýäňmi neme bolýa ol. Adamlar dawa tudur guraýar welin nemeler ol MHM-iň işgärleri ýa nemäň işgärleri güýji ýetenok bolýan onsoň ony basgam edibilenok şo taýda bir hilek nämeler bolýada neme diýýärler birazjyk gaýrat ediň gowulaşar hemme zat gowy bolar gowy bolar diýýär adamlaryň köşeşdirmek şoň ýaly nämeler bolýarlar ýok ynanmalyňow eý indi indi özüňden başga ynanmaňow adamlara birazjyk oýanyňow. Hawa. Birazrak meňem arkamda ýaňky ýagdaýda bir dogumlyja hak-hukugyny goraýan adamlar bolsa-da, halkymyz sustuny basypdyrlar-da, ruhuny basypdyrlar-da. Adamlar, ýurtdaşlarym, özüňizi, özüňizi goramagy başaryň, birazrak kanun bilmek gerek-dä, ol öz hak-hukugyňy bilmek hemme ýurtdadam bar ol. Özüňizi goramagy başaryňlar, şu gürleşýän adamlar bilen. Nury, korotky bir zat. Nury aga, bir zat aýdaýyn-da, Nury aga. Eý, şul oglanyň hakyny iýdik-dä, bir Aýdyň, boldy. Söz beräýeli onuň, Älem style Eý, saňa bir bereýin. gezek göräýiň-ow, bir bir zat aýtsaňyz dynman gürlediňiz-de, bir adam bir gezekleşip gürleşerler, bir Hawa, sorag-jogap baş üstüne. bolar. Bir gürläýiň-dä-how. Gürläý, gürläý. Aýdyň. Bir al maňa liçni Gep goşmaň men ýekeje zat sorajakda hemmäňize degişli bolubilýär liçni gürrüňem gerek däl liçni sorag jogabam gerek dälde siz indi aýdýaňyzda hemme zadyny Nury sen baýdagy depelediňda baýdagy depelediň bulaňam hiç zady ýokda siz näme baýdak göterýäňiz näme baýdagy neme bolýa şo dogrymy şo zatlar. Aý agam aladaň baýdakmaý seň nälik gürrüň Meň edýäň aladam aý baýdak da şo baýdak da şol. Bally Agam baýdagyň eşdiňmi barmy Bally seň o seň baýdagyň sen barmy seň baýdagyň barmy seň. Baýdak Aý seň kaneşna prezidentiň baýdagym bar o. depgilediler-ow seň prezidentiň Baýdak ýüzüne bozam, basdylar-ow. baýdagyň Kaneşna guranyny hemme goýmaly zadym Näme üçin bar. prezidentiň Bally goraňok? seň wagtyň azalandyr Bally seni tanýandyryn bilemiň Bally. Wah sen tanaýda dostum sen Ejeňiz tanaýda bar meni. siz duw-dalak bolýaňyz. Siz Sikdirsene şu taýdan aý. gezekleşip oçurdyňyza gar. Aý ýogaý muň ejeň Blok gelip ediň ýaňkyny. diýýän. Efirde sögünme. Kanalizasiýa püf kanalizasiýa ýapyň kanalizasiýanyň gapagyny. Yz çykyp gitdi agam o dolupdyr näme Nury aga. Dolupdyr dolupdyr bu bular görýäňizmi watandaşlar. Diňe haýp peşinde haýp PR ýasamagyň O aladasynda. haýp adam ýygnamaly zat etmeli. Adamyň derdi bulara hiç hili Men gyzykly bir däldir. jagyz bir jagyz aýdaýynda Nury, bir jagyz aýdaýynda hawa men tanaýamyşynda hawa men onsoň şoň nämemi men onuň näme gorkmalymy men ondan meni tanaýany üçin. Men gorkmalymy ondan kim ol kim a tanasaň tanaber dostum efir açýan men aram aram geläý oň ýaly tanasyň gelýän bolsa tanap ýetişmedik bolsaň. Nähili gürrüň edýäň Ýok, ol bular bar, gorkuzyp bar, sussuňyz, pes, sussuňyz gaçyrjak bolýar, hawa adamlar. Ýok, onda şol. Owadan sözler. Owadan sözler bilen Bokurdagyma, bokurdagyma pyçak direselerem diýjegimi diýip ondan ölerin. Men bir kiçejik bir zat aýtjak bolýan, iň pes zat-da şo Türkmenistanda. Mysal üçin, näme üçin gaýyla öz çasny maşynynda gezýärler? Eý haýran galaýmaly-ow agam ol bilýäňmi Hökümet onça her Türkmenistan gaýa gaýylary hökümetde pulowna-ow men jogap bereýinmi? Türkmenistan gaýylary bar-a Bolanok arada a gidip dogry däl. gelip-ä o Sen ýol gözle. ýolkaň arasyndan ylgaşyp Agam bir çykýarlar. sözüm bölmäý-de. Aýt aýt Mysal üçin men Gazagystanda ýaşaýan a. Aha. Çasny maşynlarda tonirowka bar. Ýöne o gaýylaň maşynda, mentlaň maşynda tonirowka bolanok. O zakon boýunça. Gaýyla ýaňky çasny maşynda seni saklaýarlar-a, öz sobstwenny maşynda. Aha. Onda bar ýöre, ýöre diýýäň bar, ýöre. Bar hökümet maşynda gelýär. Özem migalka ýakyp gezmeli. Gije üçde bolýam, dörtde bolýam, daňdan bäşde bolýam. Migalka ýakmaly o. Migalka ýakmaly. Aý agam sen ol Boýunça diýýänmi? meselesini aýtmasana. Eee, bular intäk agam, olar o iň aşaky basgançakdaky meseleler. Intäk ondan ýokarda has serýoznyý biziň problemalarymyz bar o taýda. Oý it olar o it. Bilýänmi Nuraý ony? Kiçijik meseläni aýtýanmy? Agam biziň bärde aladamyz birazajyk adamlara bara deňeşdirmäni neme etdirmek ýagny ýagny näli deňdiriň yzyndaky nämäni görkezmek biziň nämämizle niýetimiz. Ine şu daşary ýurtda-da. Sözüňizi bölýän, şu ýaňky Muhammet Nur kakadaky diýenimiz bar-a, şu Eje hanymyň kakasy şo pahyr Bu ýatan günem ýeri. aýy pahyrymyň, dädemjanyň bu gün aýy-da. Iki aý bolýa indi. Hatda Eje gelip yzy ýarasyn. Sag bol Dogrudanam agamjan, sag bol. Yzy ýarasyn dogruja. Sesimi hiç bir ýerde Watandaşlar iki aý diňledip bolýar. bilmedim. Hiç bir ýerde diňledip bilmedim. Arza ýazdyk, arzamyzam diňlenmedi. Dädem pahyr gaty gorkak adamdy. Onuň ine ejem diýilýän indi bor indi polisiýalary çagyrypdyr. Polisiýalara öldüriň diýip bermedi-ä şol adamyny, alyň dänini, ine ärimi öldüriň diýip bermedi ahyryn. Men ene sorag berýän-dä ine, alyň maşynyňyzy alyň dänin, boguň däni, öldüriň diýip berilmedi ahyry. Äriň ine siz çagyrdyňyz-a polisiýalary diýýä-dä indi polisiýalaň özleri. Özüň çagyrdyň-a gelleje bizi diýýä. Näme sebäbine çagyrdyň diýilýä-dä indi. Hany olary Wah gelneje. çagyryň Wah däni, gelneje. çagyryp Özlerini öldüriň aklajak diýilmedi-ä. bolýarlar-da. Şeýdip, hawa, Biz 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 türkmen seret biz ýönekeý raýat ýönekeý garyp görgüli diýeýinda garyp diýilýädä indi garyban garyban bir watandaş peşehodnyny ýarty geçse seret ýarty geçse şuny ýarty geçdiň diýip jezasyny kesýäler şoňa Şoňa. Olap doly geçmek eken, ýarty şeýle, şeýle gyýtaklykdan ortadan beýlägräk şu ostanowka tarap ýörese şoňa kesýärler. Ýöne adam öldürdiler welin şoňa özleriçe siz çagyrdyňyz-a diýip özlerini aklajak bolýarlar. Baýty Görýäňizmi, şoňa adam seret-dä öldürdi. sen erkek bolsaň adam öldürildi Baýty sen şoňa seret. Men adamam öldüremok, adamam bir zat edemok. Meselem erkekmi edaraň işgärimi how kim bolaňda it bolaňdada meselem mesele çözýän bolsaň men öz problemamy özüm çözýän. Ýene bir sorag bar daşdaýdan Nury eşitýäňmi agam? Şu Eje hanym diýil şu situasiýa hiç hili garaşan däldir dogrymy? Ýagny başyma geler diýip hiç kimem garaşmaýar. Ýagny başyna adamlaň başyna gelýän zada hiç kimem garaşmaýar. Ýagny imini režim tarapdan gelýän basga diýýän men. Ýöne şo basgy bolan wagty adamlar jebislenmek diýilýän zady, ýagny meň arkamda hiç kim ýok diýen neme oýanyberýär adamda bilýäňmi? Adam diýilýän zat, ýagny haçan kynçylyk gören wagty, ýagny awtomatiski jebislenme Ýanynda başlaýar. adam görmek isleýär. Ýanynda watandaşlaryň arkasynda jemlenmegini isleýär, görmek isleýär. No arkasyna arka tutunmagyny isleýär o-da. Ýöne Eje hanymam şul bolar diýip hiç hili garaşan däldir. I şu taýdakylaň hiç birisem garaşanok. Şuň ýalak arkamda bir nemelik bolar diýip bilýäňmi? Geljegimde şuň ýalak mende mesele bolar diýip. A ýöne ine Eje hanym hiç hili sessiz galmaly boldy. Oň esasyndadam ýagny biziň birigip bilmeýänligimizde. Oh, Azat Durgun şeý diýer, polisiýa çagyrypdyr, oň gaplap gelipdir diýip. Dogry, dogry o. Gynansagam Gelip adamlar birisi-de Laçynmy neme storiýamyň altyna ýazýa-da, özüňiz özüň çagyrypsyň-a diýýä. Hany, ben 20 senedir gitmemişim o ülkeye. O ülkeniň adyny dahil tutmak istemiyorum. O ülkeniň vatandaşy da dahil değilim. Hani öyle diye yazmış hani. Gerçekten nefret ediyorum artık o ülkeden. Eje, gelneje, üns bermäň o aşakdaky samsyklara, men özüm ine kakada gadaýlaň ýagdaýyny gaty gowy bilýän men özüm kän boldumda adamlar bir myhmansöýer bir gowy adamlarda kakaň ilde şuňňala gowy adamlar. Türkiýede şo wagt serediň Türkiýede bi asly Türkiýäň watandaşlygyny alan şonda şu habar gelende reski bilet alyp Türkmenistana tarap uçýa barýa şo taýlardada soň şu bir aý bolubam hakyny talap etjek bolup her 45 dakika edaralara 45 ýazyşdyrypdyrlar minut. hemme ýeri ýöne netije berenok watandaşlar netije berenok Gynansagam henize çenlem berenok şo polisiýa işgärleriň arkasynda ýa indi şuňa men şu taýda Serdar Berdimuhamedowa ýüzlenjek bolýanlaý sen prezident bolup iki sany polisiýaňa çäre görüp bilmeýän bolsaň biz seniň nädip hökümetligiňe nädip seniň kanunlara hormat goýuşyňa biz indi ynanmaly ýani şulara çäre görmejek bolsaň görmeýän bolsaň we iki sany polisiýa Birde adam ünsüz öldürende diýip bolýa bermişler Nura hany Kadyrow ministr işindenem boşadylanok iň bärkisi. Näme üçin? Çünki siz eýýäm guda bolduňyz, gatnaşyk açdyňyz. Şeýdip ýurt dolandyrylýamaý? Masgara edäýdiňizaý, nädäýdiňizaý bu ýurdy? Dogan garyndaşyň bolmanam ministr etseň koneçno ony sen işinden aýyrmarsyň. Koneçno onuň kemçiliklerini görmersiň. Wygovor bermersiň. Berk käýinç bermersiň. Näme üçin bereňok Kadyrowa berk käýinç? Berdä berk käýinç indi şu wakaň üsti bilen. Näme üçin seniň öz şahsy düzüminiň kontrollygyny gowşatda ol? Aşagyndaky bolýan zatlary Kak etrap häkimligem bilýär, prokuraturatam bilýär. Ahal welaýat polisiýasam bilýär, arz edipdirler liçni üçüsine-de. Näme üçin bular çäre görmediler-de ýapdylar temany öz ajaly bilen öldürdiler. Ahal pula satyn alma hemmesem bidalaga olar. Dogry aýtýaň dogry aýtýaň. Ýene bir zat lan. Ýene-de halkyň öňüne çykyp men şu ýurduň milli lideri Men Arkadagly Serdary diýip utanmanam ýene gezýäňiz utanyň şular ýalak zatlary bir adam öldürilýär adam seniň ýurduňda seniň watanyňda bolýar bu zat ol Şweýsariýada bolanok Afrikada bolanok Türkmenistanda bolýar we sen şoňa çäre göreňok Ben biz şimdi şunu aýtdyk iki aý soruyorum. geçenden soňam bolanok. Bu polisiýa işgärlerinden şunu soruyorum. Bu adam hırsızlyk mı yapmış? Ýa bu adam biriniň kyzynymy tejawüz etmiş? Ýa bu adamyň ne suçy bardy-da öldürildi? Ýani ne suçy bardy? Hani ony söýläň. Tamam karı koca kawga etmiş olabilir ýani ewiň içinde. Ýani. Ama bu karı koca bu kadyna bir kere bile haýaty boýunca bir kere bile tokat atyp görmemiş bir adam ýa. Yemin ederim ýa. Ýok, mesele öz hojalygynda. Gelip Bu meýitlere bara içgilini berk goýberýäň-ä. Alkaşy berk goýberýäň, ony saklabilenaklar 2 sagat kanunda. Biz goýbermeli diýip açylmasa-da goýberýäler içgilini. Ýene bir zat bar şu taýda. Ýaňky ýaly. Urmak kanuna garşa. Urmak kanuna garşy. Ýok, garşy däl-ä. Nury näme üçin? Ýok, garşy däl. Meň çagalarym urdular-a. Nirde garşy? Men günäkär-ä. Çagalarym daşary ýurda gitsem goýup gidýänim üçin, işe çagalarymy eklemek üçin işe gidýänim üçin, çagamy ýanymdan bir munda aýyrýanym üçin men günäkär. Urmak günä däl, dogry, kanunda. Aý gaharym gülkim tutýa. Bularda Ýöne näme bularda diýjek? hemme tersine bolansoň, tersine bolansoň elbetde üste aşak düşdi, aşagam ýokary çykdy şu wagt. Hemme zat tersine bizde. Hemme zat tersine. Ak gara boldy, gara-da ak boldy. Gurbanguly türk Gurbanguly Serdar türkçe düşünenok dogan diýýär türkmençe gürle eje. Nury aga. Daşy türkler Nury düşünýär aga. O yzyňda duran üç sany bir goşgy aýtdyň-a sen bilýäň. Hawa. Şoňa göwnüm gitdi agam sag bol. Watandaşlar ýazyp berdiler. Ýa watandaşlar ýazyp berdiler. Agam oka diýip. Ýa maňa ondan daşary 5 kuplet ýene biri ýazyp berdi. Ýene biri 4 kuplet ýazyp berdi. Men ýöne Jany ýanan. Okasana. Otwetini gowy berdiň-a oňa. Jany ýananlaň biri bolmaly ahyry. Menem ölmänkäm goşgy düzüp giderin-mikäm diýen tiktokda. Nura eşitýäňmi? Ýaňky Eje hanymyň başynda geçen situasiýany, ýagny şo polisiýa işgäriniň öz başyndan geçen bolsa nähili alyp barardyka özüni? Basdyrdylar baý dawno basdyrdylar. Aý näme bir näme soraýar bu. Balaksyz ylgardy. Men bilip otyryn doganjygym men ýöne birazjyk şu taýdakylara berýän-dä şu soragy birazjyk kelle işletmek meselesi şu taýda meň mysalym kelle işletmek ýagny Ölen deňeşdirme tarap ediň garyban-da, ölen tarap daýhan, garyp garyp maşgala-da, yzynda hossary, komitetde, ministrlikde işlemeýänjik bir daýhan garyp maşgala öldi. Hawa, Türkmenistanda tagam daýhanyň garybyň arkasynda hiç kim ýok, şony öldürýärlerem. Gan içinde, çenesi. Nä daýhan bolanda ol üçünji sort, dördünji sort adam bolýar, polisiýa bolanda birinji sort adam bolýar, hä? Hawa. Gurbanow Bally aga, men saňa bir kiçejik sorag bereýin-ä. Mysal üçin-de, men özüm gazak oglan-a, Türkmenistanda ýaşap gaýdan, şu wagt Gazagystanda ýaşaýan. Arkadag bolanda saňa kim bolýar? Eý maňa bara şol wapşe ol tulet magadanam näme däle şol maňa üýtgeşik Ýok, zat ýok mysal şol. üçin kim bolýar özüň nädip pikir etýäň şony? Bally Menem ertir bilemok jogabyny da şol men Bally ertir diýjek jogabyny bolýan. aýdýaň sen Bally. Arkadag bolanda Ýa ejeň men bara kakaň näme dogan aýdyň. garyndaşlaň bile dogry dälmi? Hawa. Ýok ar edil iýmitiň özüne degişli. Ýok. Allaň. Meniň meniň arkam arkamda durjak dag meniň o zatlar meň bar Arkaňda durjak şo ejeň kakaňda dogan garyndaşlaň başga kim durýa seň arkaňda. Hawa sen ine mysaly ine bu dünýeden alyp otyrsyňda hawa mysaly bu dünýeden alyp otyrsyň her oçur Allah dur hawa birinji oçur Allah ikinji oçur koneşno maşgalaň hawa ene ataň. Şony aýtýan menem. Ýöne käde bilýäň şu Nury agaň kommentariýasyny okaýaňa Arkadaga şöhrat, Arkadagyň saýasynda sag-aman ýatyp turýas. Eý bir janyň ýanýada Hudaý bar-eý. Ýok olar kime diýýänini ýa näme diýýäninem bilenok agam sen nämäň gürrüňini Öň biri öň biri ýazypdyr şon ýaly zatlar ony men aşagyndan kommentariýa ýazdym. Karoçe ýurt şeýle asuda arassa ýöne näme üçin adamlar şeýdip kösenýä näme üçin pul ýok adamlar daşary ýurda işlemäne gidýä şeýle şeýle diýip ýazdym welin diňe laýk goýup jogap bermändir. Jogap Garaşdym bermä jogap bermäne utanandyr o sebäbi. Utanç diýen zat ýok agam olar ýallak şolardan iýmitlenýä agam olar. Oňurga ýok olarda oňurga. Ne gorkýandyr da kommentariýa ýazmana gorkýandyr olar. Şoň üçin ýüzüni ýapyk gelýärler ýüzüni görünjek. Normalny heleý diýä öz adamsyny polisiýa arz etmezdi diýä islendik bir Ýöne Nura dogry etdi baýdal. Ýo, islendik bir Islendik bir adamyň äri bolsun, çagasy bolsun, nämesi bolsun, arz etmäne hukugy bar. Ýöne polisiýaň adamsy gelip seni alyp gitmäne hukugy ýok. Meselem ine ärlerine arz edýäler, içýä, narkoman, çekýä, ellepe oňa muňa ugradýalar. Onýaly däl-ä, näme öýüň içinde uruş-dawa bolanokmy? Aýal, erkek güýji ýeten däldir. Köşeşsin bir salym diýip jaň edendir-ow. Bolanokmy şeýdip jaň etmek? Bolýa, nirde bar onýaly zat? Nirde ýok däl ol. Öýçülikde bolmaýan zatmy? Polisiýanyň içinde bir sagat arza ýazjak diý-de otur. Nähilek sluçlar bolýa, nähilek. Ýöne hiç ýerde aýdylanok. Öz atasy gyzyny zorlap gelýäninem gördüm polisiýada. Öz kakasy öz gyzyny zorlaýar. Öz erkek dogany öz gyz doganyny zorlaýar. Bir sagat gitde polisiýada oturany. Baýam görersiň hemme zady. Hemme zady görýäň. Goh dawa jenjel o watandaşlar polisiýaň otdelinde otursaňyz bilýäňiz ony. Şony Bir sagada Bir sapar bir sapar men Nury aga Nury aga bir sözüňizi böleýin. Wokzalda tutuldym a. Şonda alyp gitdiler meni. Sigaret bilen tutuldym daý. Baý ba, adam öldüripsiň aw sen aw. Aw, Allajan bir sen adam öldüren ýaly sorag berýärler-eý. Adam öldüripsiň aw, sigaret daýy içip sen. Oňarmansyň-a gardaş, 100 manat çykaryp beren bolsaň seni Bärde, öldür. bärde heriläňki pişehoddan geçmeýäň-a. Eýle-beýle dwiženiýaň bolsa seň suradyňa öz zadyňa şot gelýä, ştrafyň bar diýip boldy. Saňa mendem gelenok, zadam gelenok. Bärde-de şeýle. Olara olara jelep diýilýär agam. Tölemeseňem geziberýäň. Olara jelep diýilýär. Jelep diýlende aýal maşgala degişli däl o söz. O o jelep diýilýän söz satyn alyp bolýan adama diýilýär. Jelep Ýok, diýilýär. serediň, men diýýän nä meselem, arman çilim çekemok, ýöne eger çekýän bolsam diýýän, islän ýerimde çekerdim. Näme üçin? Islän adam satýar-a çilimi. Satmana rugsady berlen zady näme üçin köçede çekmeli däl? Näme üçin görkezip satanok Türkmenistan? Çörek Näme üçin görkezip satanok şo çilim? Men halan çilim görüp görüp aljakda sigaredimi. Olam ýok Sen kim üstesine. näme sen? Sen nä Üstesine. Gurbangulyň aýal doganynyň oglumy ýa näme erkek doganynyň oglumy sen beýdip alarýaň. Men Şammy men Şammy. Hawa sen Şammymy ýa näme sen Şammymy sen beýdip alarýaň. Ýa men bärdäki gürrüň aýtýanda ýa. Administratiw Administratiw kodeksiniň 79-njy maddasynda ýaňky temmäki önümleri ulanmagyň we neme ulanmagyň tertibi ýazylgy. Şo taýdada köçede çilim çekmek gadagan diýip ýazlygy ýeri ýok agam. Kanunda ýok kanunlary dilden özleri ýöretýäler. Kanunda Agam ýok ister. kanunlar. Agam ister. Ol çilimi saňa näme üçin çekdirenoklar bilýäňmi? Eşitýäňmi? Älem, älem. Maska, maska geýilýän döwür bar, maska geýilýän döwür. Welaýatda Bir minut, Lady Boss. Ol çilimi näme üçin çekdirenoklar sen neme? Çilimi sen çilim çekmeli dälde sen aptega baryp neme satyn almaly baralgin, paragawarim. Ýok ýok ony bilemok men be onda zat bilen zanimatsiýa edemok bratan. Ýok men saňa aýtýan diýemok olaň maksady şol ýagny sen olaryň şolar ýaly dermanlar bilen meşgullanmagyň isleýäler. Ýok ony düşünýän bratan. Ýöne bilýäň köçede çilim çekseň reski mentlik gitýär aňyrda bilýäň. A indi soň seň birinjiden-ä ol olara neme bolýa girdeji bolýaň sen galla ha onsoň ikinjiden hem sen ýanýaňa maksat maksat şol nemäniň planyň soňy ýagny seniň çilimi taşlap derman atmagyň olaryň iň gowy görýän zady seniň dermana baş urmagyň. Izjen. Samolýoda mündüren bir üç sagatlyk reýse. Ýo bir whatsappdan jaň atyp durda goýman. Sesim bölünýämi şumat? Osoň näçe berdiň agam? Näçe berdiň o mentlere, güjüklere? Dwadsat manat berdim näme bereýin. Bar ýok şol özem 130 manat bat on manadam taksi pul. Protokol ýazyp berdimi eliňe? Aý garaz bir zat ýazan bolup ballaşdyryp goýberdiler. Karoçe raşot bolup gaýt, karoçe raşot bolup gaýtdyň dagyna. Bile men milisäň öňüne baraňda gorkup durýaň-da bilýäň. Bir türmä barýan ýalak bolup. Ol Ýöne bärik gelip bara Hudaý bar gözüm açyldy nämäň nämedigini indi bilip ýörün-ow ýaşym 31-e gelende. Gardaş, çagalam kiçijek wagty bar-a Disneýde, Disneýiň öňünde ýaşaýan-da. Hawa. Ondan Aý ärim bilen Disneýe bardym otyryn, çagalar bilen otyryn, ol ýaňky üstüne ýogurt dökdi, eline alma, şokolad hapalady, skameýka geçdik, ol ärim oturdy, özüm oturdym, iki çaga otyr. Onuň eşigini sumkadan çalşyp, üstüni arassalap otyryn men. Biri geldi-ä, bärik gel diýip ýanymdaka. Menem dur gitme diýdim. Näme diýjek bolýaň zat diýdim welin, ýo men sen bilen gürleşemak diýdim. E meň bilen gürleş-dä diýdim. Aý diýdi şu wagt ratsiýadan komandirim çykýa diýdi. Şu ikisi diýdi şo taýda şeýdip otyr oturmak bolanok. Hä men iki bolup otyrynmy diýdim. Hany ratsiýaňy görkez diýsem bidalagaň ratsiýasam ýok. Köçeden geçip barýan bomžmy nämedigi belli däl. Miliselerden görüp öwrenýän bolmalyda şeýdip. Öwrenýär senden senden pul aljak bolýada ola. Şoda menem Getir bärik sen haýsy etrapdan geldiň zat men özüm jaň edýän seň başlygyňa diýdim we Ýo ýo gelneje bagyşla komandir oturybersin diýdi. Şoda gördüňmi uje zakon düşünmeýän ment diýilýä oňa. Şoda ýo çagaň bilen oturma agşam bir gün içim gysdy bir tanaýanymy aýladym gaýrat et çagalaram ýok şumat daşarda aýlandym ýören üç aýaga gidip oturaly diýse gije gidip on bir bolup gelýäkä üç aýakda otursa menä kaptiwa gelip Neme diýýä? Bärde oturmak bolanok. Menem näme diýýäň diýip bardym maň görgül Köpetdagyňkyda. Aý bu bolsa oturybersin oturybersin diýip gidýä. Aýal maşgaladan biraz çekinýändir miliseler. Düşýämkä düşenokmyka diýip çeňňek münüp görýärler görýäň. Hawa how oturmagam bolanok söýgüliň bilenem oturmaly däl oýnaşyň bilenem oturmaly däl diňe mentler oturybilýä özleri. Ýanyňdaky ment bolýara Rulda oturan, radar sradar ýok, ýatyrýarlar strelkany, meň maşynym samolýot diýip sürýärler. Meň Ýöne maşynym bärde gaý saklaýar bärde welin, onda gaý bärde saklaýar onda welin. zakon ýogaý gelneje. Gardaş dagy näme sen näme Zakon gyz ýok bilen zat ýok. oglanmy diýip tapawudyny görkezýän ýaly-la Bärde bol sen prokuroryň şofýory bol, ýaňky ýokarda duran kamera düşseň boldy, sen prokuroryň maşyny bol-a. Tölemeli. Fiska molym ýalak pygamberiň agtygy bolsaňam men üçlük goýýan diýýä seňkem şoňa barýaşmy. Gazagystanda niyet ne kanun bar-ow eger çynym prokuror bol ýene bol Gazagystanda kiçirägem bolsa bara gaýy bara gaýy miliseler sakga zat prokuror zat saklamana haky bar. Haky bar haky bar kanunda bar kanun pozmaly däl seret diňe migalkaly polisiýa maşyny bolsun ýa-da tiz kömek bolsun Ana şolar gyzylda geçip bilýärler, gaty sürüp bilýärler. Migalkasyny işleden ýagdaýynda. Işletmese şolaram kanuna görä hereket etmäge borçly. Şolaram. Ýaňky tiz kömek gelýärka ýoldan geçirmeýäňä ýol berip ýola çykyp bilýäňmi? Saňa. Saňa şo şofýora ştraf bolýar. Dogry edýärler. Sen Dogry 100 edýärler çünki maşyn gelýänem bolsa şo skoryňy geçirämeli. Sen ýigrimden sürüp gelýänem bolsaň, yzyňdan Mersedes gelýär. Ýaňy çyzyga basjak bolduňmy? Gyzyl ýanmanka geçdim diýip. Aý, bizde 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 biz bara şeýle maskara derejede ýurt dolandyrýarlar we şundan utananoklaram ba azajygam Aýtjak bolýan tak gelip biraz gözüm açyldy diýenim Nury aga şoda. Internet pizdes işleýär tarif bar nomeri bar-a günde çalyşdyrsaňam lýuboý magazyna barsaň bar nomer Beeline Aý ýo bizde daýym barýaň nomer ýok diýýär pasportyňy bermeli zat etmeli ona nomer ýok ýa oňa pul ber muňa Men geçen gezek men geçen gezek aýtdym-a men diýdim aýrylyşan diýdim iki gyzym bar diýdim gyzyma özüme nomer aljak diýsem Biz iki sany nomer alyp bilýä, beribilýäs diýýä. Ikinji çaga näme etmeli diýende, ony bilemok diýýä. Öz çagaňa nomer alyp berip bileňok, metrikasyna bermeli-dä nomer, ony berenok. A ýöne işgärleň adyna näçe sany nomer bar. Geçen gezek aýtdym-a Perhadyň adyna diýdim. 80 sany nomer bardyr barlasalar. Hemmesem owadan owadan nomer. Oň aýal dogany Altyn asyrda işleýämişin. Ol alyp bilýämişin. Oň Onam gelnejesi Altyn asyra baryp almalymy? Goňşyňdaky magazyna baryp ýokmy magazyn magazyn? Ýok, Altyn asyrdan almaly. Aý bizde magazynda satylýar Irden bärde. sagat dokuzdan öýlän sagat alta çenli, birden üçe çenli obed. Hawa, birden üçe çenli obed. Hawa, üstesine olam olam hemme kişä berenoklar. Öň nomeryň bar bolsa berenoklar. Onam hondan Altyn asyrda işleseň, Şyhy Şäherliýew bilen gezýän bolsaň, söýüşýän bolsaň, ýa bir garyndaşlygyň bar bolsa Şyhy Şäherliýew bilen, onda çözýänski nomerler seniň hyzmatyňda, seniň gullugyňda garaşyp dur saňa owadan-owadan nomerler. Haçanda özüň blatnoý balamut bolsaň, şolar ýaly garyndaşyň bar bolsa, özüňem blatnoý balamut bolsaň, owadan nomer alyp, jaň edip, Gyzlara baba puluň kän bolsa jaň edip nomerym nätdi çözýämi diýip haşardap bilýäň. Aý men nä çözýän bu ýurtda diýip gezýäň. Dogry aýtýaň Nury aga. Paşyrdap gezýäň ana. Türkiýede hem bütün gaçaklaryň nomer alyp berýän men. Meň adyma Vodafonda 15 sany adyma hat bar. Gelneje aýtma eşitýä bärde kozýolla otyr aşagynda göreňokmy. Telefonda 15 sany Aý bolsun näme neme däl. Bu gelnejeňem çek çekinýän zady ýok eje. 206 kozýol otyr. Hiç Oň çekinýän ýarysy zadym ýok. Men ýasak ýarysy kozýol şoň. Aý bolup kozýollar bilenem göreşýär. Satlyk, satlyk syýasy jebislik bilen hem göreşýär. Nury aga janyň sag bolsun eý agam. Bu gün Talypjan näme ýatymka? Talypjan urşa taýýarlanýar. Urşa gitdim ýa. Emajyna taýynlyk görýär. Aý bu näme etip bu? Habib bilen çykamasyn o. Ine şeýdip ýumruklaryny, myşsalaryny gatadyp Şeýdip Ha, hawa, düşündim, düşündim. Trenažornyda şu wagt. Ha. Bu gün Näme-de sporda bolsa, çykýaňyzmy? aktiwistler trenažornyda hakyky agramdaşy göterse, ýallakylar Gurbangulynyň goçak sany ýumurtgasyny göterýärler. Gaýtam erkek. Arkadagyň ýatan taşşagyny göterýärler diýýäňmi? San kiwi bilen banan gözleýärler başga zat edenaklar bular. A biz aktiwistler welin trnažorna gidip hakyky agram daş göterýäs, muskul ýasaýas, hawa şu bir udarda iki gözüniň orta arasyna ýyldyzlary sanap duran edýäs. Ana nesip bolsa şo günlere-de ýeteris enşalla halk bolup. Boldy besdir-ow bular bilen oňa çenli. Nury ertir senem çoganyna Nesip gidýäň. bolsa Nury aga nesip bolsa hemme zada ýetersiňiz. Sen şo dagy ýetseň bara men yzyma göçüp barjaga aşyk Türkmenistan. Men Menem menem bara şu daşary ýurda Iki nomerden köp berilmedi diýýä. Menem bara şu Gazagystana göçüp giden etniki gazaklarymyz Özbeklerimiz Özbegistana göçüp giden, tapawudy ýok, Amerika, Ýewropa göçüp giden türkmenlerimize geliň diýjeg-ä, geliň ine watanymyz indi Gelmän düzeldi. olar reski gelýä Türkmenistan gowy hemme zady rugsat edip goýsaň. Geliň şu watanymyzy, şu gözel ýurdumyzy gözümden ýaş akdyryp aglap aýtjak özem, ine halas etdik şu zalym režimden, geliň Tamozini açyp goýsaň girer ýalyk edip. Hawa, ösdüreliň diýjek bar-a. Her kim bilýän zadyndan, doktorlar, wraçlar, alymlamyz, Güýçli güýçli. professor nemelerimiz gitdi o daşary ýurtlara. Türkiýede näçe sany türkmen bar? Dogry aýtýaň Nury aga dogry aýtýaň näme etjek indi. Her kimem şo taýda gysýarlar-da bilýäň onam göç gitýärler. Ah Allajan Hudaýjan. Nesip bolsa gowy bolar. Enşallah. Bagyşla goý üýşüp bir taşlagam göterip Doktor galmady o adamlar. Ýöne men bir zat düýn bir zat meň pikirime gelýädä Gurbanguly bara Gurban Serdar-da Serdar. 5 million halk bar dälmi şo Türkmenistanda? Aý. 3 millionam daşynda 2 million bar. Ýok, Talyplar, esgerler. 5 million diýip hasaplasak, ertir birden bir ýalňyşyp Hytaýyň prezidenti bolsa näderka şo? Onda gon dawleniýe tutup ölýär o. Bir milliard halky saklajak bolsaň bilýäň. Wah. Oňa Aý bir, bulara oňa bar. bir diýerem. Hytaýlar Serdar bilen çozsa diýer. Gurbanguly bar-a. Tüýkürenine Men saňa salýarsyň aýdaýynmy? diýerem. Serdar bilen Gurbangula bar-a şu oba başlyk bar-a obaň başlygy şonam bermeli däl-ow bular şonam başarmaýar-ow men size aýdaýyn bir ol-a bu ýurt ýurdy amanat Daragoý daragoý zdrastwyý kak dela diýeme bolam bolup eý bolýada hemme zady Wah aýtdyň. agam bular bular bar-a ýol ýol arassalaýan gelnejeler agalarymyz bar ýol arassalaýan žilet dakyp şol işde işletmeli agam. 8 million aýlyk beripmi özleri ýaly? Ýok, 8 million kän bolýar. 1000 manat bermeli, 5 million berip işletmeli olary. Million nämä ýetýär ýoý? Näme üçin nämä? Näme üçin nämä ýetýär? 2 ýyllyk 2 ýyllyk jaý alýaň, bankdan kredit alýaň, hemme zada ýetýär. Kredit berýärmi? Bütün baýlygyny, bütün jaýlaryny elinden almaly lan hem özünem arendada ýaşatmaly. Ynha arenda, ynha Oňa aňyrda kredit näçe beripdi oňa men makam 40 million berýätdi. Näme? Kredit 40 million oňada 2 sany şaýat tapmalymy? 6000 manat kredit berýän näbilýän olam ýaş çatynjalara diýip 6000 manat 30 million oňama 5 millionyny alýalar eliňe 20 million gelýä diýýä olama 5 millionyny bank alýa 5 milliony ara duran alýa. 20 million näçe bolýa şonda? 200 dollar. 200 dollar. 200 dollarmy? Hawa. Berýän kredit. Oo. E, bu taýda bir kafeýe girseň 50 dollar sowuk gaýtýaň-ow. Bärde bu zaýymdanam alyp bolýady 200 dollar. Nahar Ýakoşkada oturanlaň bary akylly biz bir samsyk diýýär. Zaýymda bar bärde bir ýer arkam udostowleniýam berýän gönmerip dur. 500 dollar içeri berýär. Wah agam sen ony aýtýaň ine meňki 280 müň rubl berýär meň kartym. Kreditli kartym bar-a men banka gitmegem gerek däl. 280 müň ol 2000 2800 dollar bolýar men oturan ýerimden alýan gije gündiz tapawudy ýok. Diýeräý şony maňada alyp beräý Dubaýa ugrat men kartymy ugradyp. Onlaýn onlaýn kredit alyp gördüň brat sen ýöne başga ýurduň adamsy bolsaň alyp gören nädersiň. Ine men ine men Rossiýadam men kreditli kart aldymda. Ýok. Biz biz bar mysal üçin men şta propiska durdum-a Nury aga. Men onlaýn kredit alyp bilýän mysal üçin sekize çenli oturan ýerimde men banka barmaýan. Sen Aa, kas Türkmenistandan Türkmenistandan başga hemme ýerde bolýar o zat. Diňe Dogry. Türkmenistanda. Şony aýtjak bolup otyryn-a men. Perewod aýtsana Ýok, sekizinji martda Sekizinji martda üç dollar berýänden näme garaşýaň bolmanda kredidiň 300 dollar borda. Üçe ýeten aga 2 dollar näçe sent. Men indi 20 ýyllap Türkmenistana gidemok kredit kredit diýýäňizde 20 ýyllap Türkmenistana gidemok. Naliçka naliçka pul tutmana bir ýyl boldum näme naliçka pul görmedik şumat diňe onlaýnda. Eje diňlälim bir mut. Näme Bolýa bolýa. Eje. Sesiň gelenok eje. Eşitýäňmi diýýän bara. Türkmenistanda gürläň diýýä. Men Türkmenistanda gürledim diýsem ýene gürläp görkezäýdä diýýä. Ölmän barsam gürlejek. Gelenokmy sesiň? Indi gelýä. Şimdi watandaşlykdan çykmak üçin dokument toplaýanda. Ondan Merkezi banka gitdim. Merkezi bankdan-da ewrak gerek boldy. Ondan indi men näme hiç o ýurtda bulunyp göremok hany. Ondan diýdim, men diýdim bärden kredit alamok, zat alamok, indi diýdim dokument gerek. Aý bolýa diýdi. Indi bärik gitýäň indi näme kompýutere girip saňa dokument berýärler hany hany nemeden barmy, bergiň ýokmy çykaryp berýärler. Näçe gün sakladylar meni biliň hany? On bäş gün. Şo birje dokumenti almaň üçin on bäş gün garaşmaň gerekýär diýdiler. Hany bilgisayara girip şony çykaryp berip bilmediler. On bäş günläp men şo dokument üçin garaşdym. Aý wara eşek arabaly barýan ýaly ho biziň tizligimiz. On bäş günläp. Ferraride gidip barýar ösüş tizligi Ferraride gidip barýar. 300 kilometr tizlik bilen gidip barýar beýleki döwletler. Biziňki eşek arabaň tizligiçe-de ýok biziňki. Ine iň bärkisi ine biz men ine Ýewropada ine şu telefonymda N N N F C nemesi bar bolsa şu telefony şeýdip degirýän bolýan töleg töleýän telefonda. Intäk biziňkiler biziňkiler o kartoçkada bankdan bar pul alyp ýa-da perewod edip bolanok intäk. Kartoçkany ulanyp bilemzok. Kartoçka bilen markete barýaň. Markete barýaň. Bankomatdan. Bankomatdan pul alyp bolanok ýöne geleý şuň içindäki puluny Markete baraýyn diýen bolup, marketdakylerem waý biziň terminalymyz işlänokda, nagt bermeseň bolanok diýýärler. Olaram çünki bankdan alýar. Näme üçin olar olar senden pul alsa nalog töleýär kellesi gowy işleýär olaň. Bir diýer öňe däl yza barýas biz diýýär hakyky. E şu banka bankomatdan pul çekilýän wagt şeýle bir silkinendirine gaty kän gal pul gazandym aýda. Hem bankomat pul alyp galýar pul alalyk üçin. Hem bankomat alyp galýar men öz pulumy alýadym-da. Alyp berenim üçin. Ýa. Ýaňky häzirki daşary ýurtlarda bara häzir ýylgyryp ýylgyrşyň bilen töläp bolýar ne tolko telefon bilen bara ýylgyrýaň şeýdip ýaňky kassaň magazin lýuboý magazin barýaň kassaň öňüne barýaň ýylgyrýaň tölegiň tölenýär seň bara ýylgyrşyň bilen telefony tutmagam gerek däl o ekrany. Bizem alyp gitsene haýsy ýurda gardaş diňe gülüp oturalym. Sen aýar. Ýylgyrşyň bilen töläp bolýar erkek ço. Nury aga. NFC işlänemok. Diňe ýylgyryp gezer. Bonus, bonus berýän bonus. Menä bonus ýygnaýan diňe. Bonus gelýär, keşbek gelýär o. Bir näme diýýär? Başda şähere baryp töleg tölejek bolup pul uzatsam kassa bar diýip diýýär, kassa görüp durusmy biz diýýär. QR bilen töleýäňä QR bilýänsiňä Nury aga. Bilýän, bilýän QR kod. Näme kassa samoobslužiwaniýany aýdybam oturmaly däl. Kassa samoobslužiwaniýa bar-a o zatlarda. Baý biziň ýurdumyz 100 ýyl dagy gerek ol ony etmek üçin. Bora gardaş 100 ýylda şo ýurt düzelse. Zatlar bar-a. Şu aýdylan zatlaryň hemmesini çözmek Türkmenistan üçin bar-a maksimum 2 ýyl gerek. Maksimum. Hakyky. Ýaňky elektronlaşdyrmak, ýaňky problemalar dokumentasiýany onlaýn internetden alar ýaly edip bolýar. Sprawkalary azaldyp bolýar, býurokratiýany azaldyp bolýar. Iki ýyl. Serdar Berdimuhamedow näçe ýyl bäri otyr? Iki ýyldan kän boldy eýýäm. Üç ýyl boldy. Serdar Berdimuhamedow hiç zadam edenok. Ine şu fewralda üç ýyl boldy. Umyt bagladykda hakykam şu Serdar bir bir zatlar bir halkyň kömek edermika bir halkyna diýip. Kän kişi diýdi şony hawa. Waý şoňadam bil bagladyk ýöne başda bir eden kişi boldy ol adamlara zaý eden bolup. Ana Gurbanguly gelende näme etmedigi galmada dostum nämä jadylanýazaý biz ol jady ulanýa olar dostum ynanmaňow ynanmaň. Ýokla indi indi adamlar umydyny tala daňdylar bara polny olara zat ynanok indi olaň ýurdy düzetjegine-de uje olaň möwridem geçdi Adamlaň gözi Nura adamlaň gözi açylyp başlady indi Türkmenistanda. Nämäň näme Bir it ýylgyryşyny edýän adamdan gaçyňow ynanaýyň bara it ýylgyryşyny edýän adamdan gaçyňow ynanaý bir çyny bilýän gülýän adam az şo taýda ýöne belli hemmäňem bilýäň şony. Hawa. Aýtdyň barla. Haýsyň çynyň bilen gülüp gördüň aýdaý şu taýda haýsyň aýdybilýän bolsaň aýdaň çynyň bilen gülüp gördüň barmy? Menä nerwinli bolýadym eý Türkmenistandakam diňe nerwinli bolýadym eý ýöne ýa gaýybyň ýa kazy bilenmi. Ýaňky çagam aýtda ýüregim ýaryldy Türkmenistan. Ýok ol zat menem görýän o aram aram menem görýän o aram aram olary. Youtube platformasyna goýýaňyzmy şuny? Zapis etýäňizmi? Hawa goýýan goýýan nesip bolsa. Gülseňde näme üçin gülýäň diýip soraýarlar. Postoýanny sizi diňleýäsdä agam. Şul bir umyt umydymyz barda ýurda barmak. Hökümetinden wiza talap etdi. Talap Başga ýurduň raýatlygyny alsagam barmak umydymyz barda serawno öz ýurduň özüňki bolýada Dogan garyndaşyň bar, bir öz ýurduňda ýaşasyň gelýär. Nähilek bol şu taýdan-a nähilek baý elýeterli ýaşasagamda şul öz ýurdumyzy küýseýäs-dä. Şu wagt Watan habarlary boldy. Aýtakow täze kitap çykarypdyr diýýär. Näçinji kitaby şo aýdyp beräýse bil neme-dä. Hawa, salam aleýkum watandaşlar. Watan habarlary bar şadyýan täze habarlar bar üýtgeşik. Aýdan gardaş pasport berýälermi näme edýäler? Essalawmaleýkim hormatly adamlar Garaşsyz we baky Türkmen döwletimizi täzelikler bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýarys. Şu gün Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy hormatly Arkadagly Arkadagly Serdarymyz Arkadagly Gahryman Gurbanguly Berdimuhamedow ýazyjy, lukman, DJ, sportsmen, reper, arhitektor Hajy Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow Aýtakowa Öz laýk dana basalyň sözleri bilen Aýtakowa ikinji sapar Aýtakowa çykyş laýk etdi. basalyň. Kem byt, ýesli byt kem, to tagda çemu byt i kem. Eý watan habarlaryny bölýäňiz eý ýaman gowy gidip dur welin goşulmaýyňda gapdaldan Kitap kitap. Böldüler agam araba. Bölýäňiz-de watan habarlaryny. Ýok ol bar watan habarlaryny başdara bara bir hili gyzyksyz erteki etdiler bilýäň halk seretmesin diýe. Indi bolsa nim üns bermeli zadymyz şo taýda imенно şoňa biz üns bermeli sebäp şo agzyndan näme gaçýa şularyň hawa näme edýäm şo diýýän zatlaryny wobşim ynanýanlara diýýän men bu taýda o neme ömrümiň manysyny okap gelenlere diýýändaý hawa. Birazajyk bir deňdiriňizi işledip görüň o nemeler birazajyk ynanýan nemeler. Kim hemmäňize. Ýo seret oturýaň pikirlenýäň seret gardaşym pikirlenýäň däri kakoýto seret stomatolog bilýäňmi hemme zady başarýa ol aklyňa sygjak 674 zat dälä bilýäňmi ýazyjam şu lukmanam şu dijeýem şu sportsmenem repem arhitektoram şu hajam şu däri bilýäňmi Bir Hawa Hajy aga Hajy aga kän gürleme. Sagam Ýegeniniň bary Hajy aga gidip gelensoň hemmesi indi moda bolupdyr Hajy aga diýdirýärler biri-birlerine. Aýtak aga Şammy jaň edip duramasyn saňa. Şammy, Şammam Hajy. Kemalam hajy, adam öldüren, gyz zorlanam hajy o taýda. Toba estagfurullah, ne mübärek hajylaňam adyny ýere gaçyrdylar şeýdip bara. Mübärek hajylaň abraýlaryny, atlaryny ýere zyňdylar, pylçadylar. Hakyky ol neme ýürekden aýlan neme haja gidip gelýänleňem abraýyny gaçyrdylar diýäý. Hakyky, hakyky. Ýok halkyň problemasyny çözmäne çözmegiň ýerine ondan gidip bir balyga rybalka gitýär bilýäň bir aýdymjagaz zatjagaz ýazýar düzýär bilýäň özüçe Pizdabol. Halkyň problemasyny çözmegiň ýerine Gaýtam Lady Bossa diýýä, seni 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 diýýä basym näme ederis, pylan ederis diýip ugražat edip otyrlar-a. Olam aýdan zatlaryny çözjek bolanok bular bar-a. Aýdan zatlaryny çözüň. Biziň watandaşlarymyzyň aýdýan zatlaryny çözüň çözýän bolsaňyz. Bizi çözjek bolmaňda, bizi basdyr-üsdür etjek bolmaňda, öldürjek Ýöne bolmaňda, Nury aga, ugražat etjek bolmaňda. hemmäňizem türk türkmen adam-a. Dogry däl. Bir zat aýtjak boljak. Aýtjakdy. Ýöne bir çykmana gorkýarlar-da, Hudaý bar, men çynym aýtjakda gorkýarlar. Şola bir müň bolup. 3000, 4000, 5000 bolup şu taýdaky ýaly bir bizde çykda hemme Bir welaýat üýşse bar-a, bir üýşse alyp gidýärler-de, Nury üýşüp bilenoklar, bir üýşse. Bir Üýşse üýşse bar-a hawa. ejeň Sizde çozýar o bilýäňmi adamlar, özüň garaşyp otyr adamlar, çozubilenok. 22 Gazagystany bilýäň-a o zawastowka bolan. Kozýollaram ma allygyna kozýollaram köpelýär bilýäňmi kozýollaram köpelýär. Sala bara bir üýtgetgele prezident üýtgetip goýberýärler boldy. Ikiň biri kozýol obma ikiň biri kozýol. Ikiň biri men mentlar işleýär o dogry aýtýaň. Gyrgyzystanda zabastowka bolanda ýa o öňde nämeni gorap duran nemeler bar ol galkanly nemeler bar Neme işgärleri, goraýjylar da Bar agam sözüň böleýin. Gyrgyzystanly erkek tüfeň bilenem alma, daş bilen aldylar şo prezidenti Dura bilýäňmi? men aýdaýyn, men şony aýdyp otyryn-a, şo nemeleň-le öňünde galkanly duran adamlaň üstünden ýöräp gitdiler ony ura göräýdiler. Hawa hawa dogry aýtýaň dogry. Halk üstünden ýöräp gitdi. Ullakan sanly halkam ýok o taýda olyň hersi ýöne bir tarapdan ýany Niýet etmek olaňky. Ýagny niýet isleýärler, azatlyk isleýärler. Wobşim. Ýene bir zat, bir zat bar ýene-de halk Siz näme diýýäňiz o pişik geçdi diýip işden jemlenmäne çykarýarlar adamlary prezident jemlenmäne geçende. Nury, meniň aýtjak bolýan zadym, biziňkiler öwrenen öňüne birini düşürip-le bilýäňmi? Öňüne biri düşse, her kim şoň yzyndan ýörejek. Hemme kişem garaşyp otyr, öňden düşere garaşyp otyr. Hemmesem-laý. Karoçi Betmana garaşmalyň o adamlara ýöne hatja paka wagtlaýynam bolsa bir Bir wada zat eýdip geçjek bolýan aşşady oglanlar. Şu Nury baýdagy depelände bir iki üç sany huýpulýot çykdyda bilýäňmi eýle beýle etdiňiz zat diýip. Sary diýilýän bar sary diýilýän bar şo efir sary diýip ýazsaň Kurany Kerim ýakdy şol. Şonda şol ejeňi sikeniň birem çykmady sen näme üçin Kurany Kerim ýakýaňow diýiplaý Çor ejeňiz kenleri eşdýän bolsaňyz. Eýranly galimmi eýranly. Hawa haram ejeňizkä eýranly men ire bilemok. Men bar günde sögüşýän şolar bilen ýöne şo baýdagy eýle eýtdiň beýtdiň diýen taşşakçy efirde podarka çöpläp ýören güjükler bar. Şol ejeňizkene barybilenok şolaň efirine. Ol baýdak meselesindäki gürleýän oglanlar bar. Baýdak meselesindäki gürleýän oglanlar meselem hälintek ukuda ak bilen garany saýgaryp bilenoklar. Şoň esasyndadam olar şo baýdak diýilýän zadyň nämesine gyzýarlar meselesine. E, dur intek baýdakdan öňde siz biziň azajyk nämelemiz bar-a bizleň o birazajyk o baýdak Ol bilemizok amma biz yslamyýete o uýup näme otyr. Bu seret Kuran Kerimi alyp ortasyna salyp otyrow Allajan kessin bu efirine baryp sög görüp otyryn men. Kuran Kerimi ortasyna salýarow. Ejeňi sikeýin seň yslamyýetiňe ýetip otyr girdä efirine çyk ejeň wideo çek şoňa erkeg-ä sen. Ýok, Ejeňi galan wideo çekip bileňzokmy? Maňa diýdi-de, olar üçin parhsyzdyr diýdi. Gurhanam, baýdagam, ýok, nyrhsyzdyr Gurhanam, baýdagam diýdi. A ýöne ol o Gurhany ýakany bundan bir aý öň dälmi, haçan öňräk etdi şony, bir ýarym, He iki aý günde öň. ýakýar ol, günde, günde. Her wagt. Günde häzirem edip ýör. Nury aga, Nury Owo, aga, sögün sen ýa. bir minut diňläň-de, bir aýdaýyn. Bizde, TikTokda Bir wideo döräp baty ýyly ýylyna çykýa dogry dälmi Nury aga? Özüň görüp görensiň. Hawa. Näme üçin Kurkan mysal üçin arap zat ili bar arap Arabystan. Musulman zada dogry dälmi? Hawa. Mekge bar şo taýda Mekge Medine bar. Şo näme üçin Imенно şo musulman ili Palestina kömek etmän nirdäki ýok bir Hytaý kömek edip baty. Aýtmasana ýa olam olam ullakan sorag ana. Hawa şoňa men Hytaý edip ýatyr nirdäki ýok Ýewropa aýaga galdy-ow, Ýewropa häzirem Palestina üçin. Hawa, hawa, dogry aýtýaň. Hakyky musulman ýa Arabystan ejesiniň amyny ýa Arabystanam musulman däl. Bir musulman Ýa biznes edýärler olar, biznes Arapla baý diýýär, arapla baý bolsa näme üçin kömek edenok şolara? Ýok, älem, Nirden älem. çagalar bile aglap batýarow bile görsem bar ýüregim agyrýar hudaý baraý. Bilýän, bir minut diňle älem. Şu Arabystan musulman döwlet bolsa, näme üçin kömek edenok? Öň musulmanlar Muhammet pygamber döwründe söweşipdirler-ä yslamyýet üçin. Indi ejesiniň amyna baranoklarmy olar, a? Men-de şoňa. Haýran galýan da. Daş satýanlar biznes edýänler o haramzadalar biznes boldy o taýsa käbe biznes. King düýnjik Tramp Käbäň hasara ne boldy. şumat. 600 milliard dollarlyk Boeing zakaz etdi. Katar 600 milliard dollarlyk. Görýäň, görýäň nirden gelýär şo pullar. 200 sany Boeing zakaz etdi. Saud Arabystanam şon ýaly zatlar etdi. Ina, pullary ýok däl watandaşlar, ýöne adamkärçilik gumanitarny kömegem etmediler owaşyna. Gumanitarny. Şoň üçin bara dünýe tersine öwrüldi şu wagt bara. Diswitýelno Agam şu kapyr 600 diýenimize musulman bolup ýör, musulman diýenimize tersine edip ýör. Nury aga. E talyp Gözel. girjek diýýä-de biriňiz çykaýyň-da. Bolla men çykýan. Hoş. Men Nury çykýan men. aga bir sorag bereýin saňa. Şu arap barada bara. Geçen sapar bize bizde bara biz Gazagystanda bir bir ulaka ul ýaşly bara. Birem Gazagystanda diýip ezdi. Ýok şoňa sorag berdiler-de. Ýaňky Mekge Medinä baryp gelipsiň diýä. Näme peýda bar aňardan zat diýende ýaňky žurnaliste sorag berýä. Aňaryk baryp diýä ýaňky şeýtana oklamana daş bar-a. Şony diýä satyn almaly diýä. Hawa. Satyn alyp Satyn alyp ýaňky şeýtana oklamaly diýä. O diýä Mekge Medine bolsa diýä o taýda şeýtan näme işläp ýör diýä. Indi sorag da şo. Aý boram Olar biziň bizler çözüp biljek meselelerimizden ýokardaky meseleler ýöne biz ýurdumyzy çözeliň esasy. O taýda para biznes birinji ýerde durýar ol Şony aýtjak bolýan-a biznes diýip. Ol aga men liçny sözüm ýokdy saňa. Bilýän Gowy agam adamlaram ýöne kändir içinde. Gowy adamlaram kändir agam. Hawa Hemmesi beýle diýip Allaň Allaň öňünde hemme kişi hasap berer. Senem menem şolaram hemmämiz berýäs ir ýa giç mahkeme-i kübrada iň beýik gurulýar şo taýda. Bu dünýede soralmadyk zatlar şo taýda hemmesi soralýar. Menä dogrymy aýtsam, ýöne erkekçe aýdaýyn, şu hytaýlaň eden kömegini gördüm-ä, şolar ýalak nemäni paýlaşanlaryny gördüm. Erkekçe gözümden ýaş aýlap gitdim-ow şo görende, Agam, çünki Men Hytaýda uýgurlaram gyryp ýatyrlar. Talypjan salowmaleýkim. Ol o tarapam bar, o tarapam bar, hawa, o tarapam Uýgurlar bar. gyryp otyrlar, olaram türki döwlet, türki millet-dä o. Olaryňam on ýalak edip ýören işleri bar. Ýöne näme-de bolsa indi Palestinadaky ekranyň ýüzünde-de her kim kamerada görüp dur. Uýgurdaky zady gizleýärler. O taýdaky, o taýdakam genosid, olam genosid. Olaň içine başga öz hytaýlaryny ýerleşdirip diýýär, şolaryň diýýär ganyny, DNK-syny pozup otyrlar diýýär şu wagt. Eý Allah beýikdir Allah görýändir Ýöne bara hemme. men bir zada begenýän. Biziňem halkymyz gyrada durman Palestina on sapar kömek ugratdy. Şoňa begenýän men. Şoňa-da men araçy boldum şo taýda. Musulmanlar kömek edip baty, ýöne imенно hytaýlaňky näme üçin rekord bolup baty şuma tiktokda diňe göze düşýän şoda. Biziň Gazagystan biziň Gazagystan hökümetimiz bir 10-15 samolýot ugradandyr o göze düşenokda bileň Türkmenistan ugradandyr. Biziň hökümetimiz meni Amerika ýamanlajak bolup diýýär bul Izraeli ýamanlaýar efirde Gaza barada gürleýär zat etýär diýip men barada şikaýat etdiler bärik. Meni çagyrdylar. Soradylar. Allah şaýat eger-de bir sözi ýalan aýtsam Allah ursun meni. Aýtdym men diýdimem gürlärinem diýdim olar biziň doganymyz diýdim aňarda adamlar ölüp ýatyr diýdim. Näme üçin aýtmaýyn diýdim. Hiç zadam etmedi. First Amendment diýýär, Konstitusiýanyň birinji maddasy söz azatlygy diýdi maňa. Isleýän zadyňy aýdyp bilersiň diýdi. Men näme diýdim, men aňarda adamlar ölüp ýatyr, men näme diýdim, aýtmaly dälmi şu zady, men nähili gyrada durup aýtman bilerin. Ondan soň hiç zat gürlemediler. Bolýa, bolýa Palestina diýdiler. meselesi, Talyp, Palestina meselesi Bratjan o wara musulmanlykdan hem beter çagalary adamkärçilik göremde meselesi. wara ýüregiň pizde gözüme Adamkärçilik. ýaş gelýär hudaý bary. Palestinany gollamak üçin musulman bolmak gerek däl, adam bolmak gerek birinji bilen. Saýda Dogry galan aýtýaň Nurag adam bolmaly. Hemmämizem adam. Hawa. Tak şto bizem şo tarapdan seredýäs ony. Edil şo bir zady bir musulman döwlet bir kapyr ateist hristianlara ýa-da budistlere eden bolsa şonam ýazgyrardyk edil şolar ýaly. Hawa, lýuboý wagt aýdylýar ama, aýdylýar lýuboý ýer duýgudaşlyk bildirýär. Üns beren bolsaňyz biziň prezidentimiz diňe ýurt daşynda bolýan wakalara biwepa garanok. Ýöne biziň öz ildeşlerimiz ýurt daşynda başyna bir zat gelende hiç haçan ne duýgudaşlyk bildirýärler, ne ýurduň habary ýok. Habary diňe ýa Azatlyk radio, ýa aktiwistler, oppozisiýa aýdýar ol real zatlary. Ýogsam hiç kim bilenok. Nirede näme bolupdyr, ýurt daşynda kim ölüpdir, kim gyrylypdyr. Hemme zady gizleýärler. Öz halkyndan gizläp otyrlar. Biz eger-de biriniň başyna bir zat gelse biz nädip bilmeli? Belki ol adamlar kömek etmek isleýär oňa, dogry dälmi? Hökümet-ä kömek edenok. Bir saparam hökümediň kömek edenini görmedim men. Diňe ýalan zatlar bilen Hamala kömek edýäs ýöne hiç hili kömek ýok. Dogry dogry. Özbegistanada şol tufan gelende, tufan gelende Özbegistanada kömek etjek bolupdyr welin, gumanitar kömek welin Şawkat Mirziýaýew sen sen maňa gerekkä kömek diýipdir, sen öz ýurduňa et diýipdir, meniň ýurdum asuda, parahat diýipdir, welin bar onda Lebaby gör diýipdir, şon ýaly jogap beripdir diýýärler. Häli biri bir ildeşimiz aýtdy. Ýagny bular bara öz içindäki zatlara kömegem edenoklar, gynanjam bildirenoklar, gürlänoklaram. Haçanda Azerbaýjanda bir zat bolsa, Türkde bir zat bolsa, bir papa ölse gynanç bildirýärler derrew. Hawa. Papa bizde papa-da öldi, mama-da öldi, hiç hili gynanç bildirmediler. Papa nämä gerek diýeňmi? Biziň öz papamyz mamamyz ölse hiç zat edenok diýýäňmi? Biziň papamyz Gurbanguly papa papa. Lebapda uragan boldy Lebapda. Nury aga. Etdiler, telekeçilere ýygnak etdiler. Güýçli güýçli telekeçilere ýygnak edip. Adamzat tüweleme. Älem agam gaýrat et bu biri bir zat diýjek bolýa eşidäýeli. Bolýa bolýa. Telekeçilere ýygnak edip, şo kimiň biznesi ulurak telekeçilere, oborody uly telekeçilere, meselem, şypyr satýana şypyr bermeli etdiler, gapy satýana gapy bermeli, gurluşygy gurluşyk. Lebabyň uragan gelende ýykylan öýlere telekeçileň boýnuna dakdylar hemme problemany. Beh. Äý biziň hökümetimiz diňe dakyp bilýärä. Diňe gaňryp almak, elinden almak. Başga hiç zat gurmaýarlar bular. Gurap barýar. Talyp arada o Türkmenbaşa sen wideo çekeňden soň sadaka berdi ýadyňa düşýämi? Yz ýany Taryha girdi o. Sadaka berdi o. Şo sadakanam telekeçilere etdirdiler, etdirdiler-ä dogry dälmi? Şolar etdirdiler. Sen rekorda girdiň, rekorda. Aýdyp otyryn-a, ulusam kiçisem ikisem görýär wideolary zatlary. Näme haramzadaň wideo çykypdyr-a ol ministr zat edipdirler-ä saglygy goraýyş ministri. Näme wideo çykypsyň efire tiktoga çykypsyň-a. Näme tiktokda çykypsyň-a diýýär-ä. Haramzada. Talyp, hany bu bu ildeşlerimiziň köpüsi ýüzi bilen görünmänsoň köpüsini tananok welin liçni seni birem meni Gurbangulam tanaýar Serdaram tanaýar bilýäňmi şony indi. Prosent tanaýar o agam hemmesi tanaýar. Dur agam men ýüzümi görkezeýin-ä zat etjek bolsaň ýüzümi görkezeýin. Ýok gerek däl seň ýüzüňi görkezip oturma men seni tanaryn kimdigiňi. Nur aga, bir-de 100% bar-a. Şolar şondan çekinýär-dä, uje bilýäňmi? Hemme kim, Wow, salam aleýkum, kalaýsaň, žaksymy, bratan? Agamyz Gazagystanda. Waleýkim essalam. Allah ýalkasyn. Mert goç ýigitlerimiz. Sizler Ýa men bir bakaňyz. zat aýdaýynmy şu bara Türkmenistanyňkylar haçan aýaga galjagyny daşary ýurtdaky işleýän adamlaň hiçsi birje aýlap birje aý ýüz dollar pul ugratmasa hemmesi aýaga galýa. Daway Neme? ugratmalyň. Türkiýede şu wagt diýýä, Türkiýede Aýbylyna gelleje. Bir munçuk agam bir munçuk. Türkiýede şu wagt kimlikleri iptal edip başlapdyrlar diýýä. Zat diýýä çynmy şo gürrüň? Adamlar Hepsini görenoklarmy nämemi? Menem eşitdim şony. Menem eşitdim. Dogry. Araňyzda çilim çekýän bar, biläýsem gaty görmäň. Serdar, sen näme esse çekýäňmi? Menä menä çekýän. Menä çilim çekýän. Ogly çekýär-ä Serdar Berdimuhamedow, esse çekýär. Öňä çekýärdi şu bilemok. Nu bir 6-7 aý mundan belki şu wagtam çekýändir. Serdar Berdimuhamedow, näme üçin sen halkymyzy köseýäň? Bu halk saňa näme etdi? Serdar Berdimuhamedow bir paçka ugradaýda, esse çekmeýänime epesli wagt boldy. Arada biri bilen gürleşdim, maňa gaty gowy ideýa berdi. Karoçi grim bilýäňmi ol grim edýäler adamyň ýüzüni. Ýüzüni edil Gurbangulyňka öwrüp bolýar. Edil bire bir ýüzüňi edip bolýar diýdi. Äý, iki sagat oturýarlar, ýüzüňi edýärler daraw. Şol Çagaň göçi ýalyk diýýäňmi? Konkretno bire bir edýär, ýöne gymmat eken-dä, 5000 dollar diýdi bara. Grimiň bahasy. Kaliforniýa, Kaliforniýa gitýäň diýýär. Lo zatda, Kaliforniýa, San Diego diýdi zat diýdi ýa-da Los Anjelesde Alleýa Slawy bar bilýäňmi ol ýyldyzlar atlary zatlary ýazyk şo taýda enteýäň diýýär. Ýanyňa-da iki-üç sany ohranik alýaň, birin wideo çekýäň. Ýazgy ýazýaň diýýär. Men diktator, maňa näme aýdasyňyz gelse aýdyberiň diýip, adamlar gelip sögýär ýüzüňe diýýär. Belki şonda halk diýýär birazjyk oýanar diýýär. Şolar ýaly ideýa berdi. Dawaý edil talyp. 5000 dollar diýýär. Talyp diýýär. Belki 100 dollardan berersiň bolmasa. Arzanrak maskasyny oňardyp bolanokmy onuň? Maskanam oňaryp bolarmyka? Ýöne grim hasam bir-bir bolýar doganjyklarym. Bir-bir bolýar. Atjan onda bolmasa sabrazim edäýli hemmämize. Şoňa beregeli pul ýok. Talyba sabrazim etsek bolýar sesinem kopýa etýä. Bolmasa Nury aga sabrazim edip beräý şony bir etsin. Eý erkek ýaly bir edelim aý maska edýärler ýöne maskaň bahasy 700 800 dollar edýän uzagy gitse 800 dollar tiktokda barmy indi akkaunt podpisany men maska bir bir edýärler olaram ýöne grim bara otwiçat edip bilmeýäňiz hiç hili bir bir edil bara. Seret, Talyp o sesi söz azajyk tyrrap gitdi. Amerika zatda serýozny etip goýýarlar a. Talyp, sözünem öwren şuny ýalak edip gepleşsene. Mundan beýläk-de halkymyzyň hasabyna baýamana ýol bermeli. Ha. Nirä? Mundan beýläk. Nur aga şeýlemi? Nur aga, mundan beýläk. Näme, äni çekmelimi, näme etmeli? Mundan beýläk. Mundan beýläk. Mundan beýläk. Mundan beýläk-de halkymyza halkymyzyň hasabyna Seret başlaňda gaz bilen başlamaly soň baýyrdan aşak düşýän ýaly halkymyzyň hasabyna baý aman ýok Diýýän bolmalylaý. Dogtorlar diýýär diýýärä, dogtorlar diýýär diýýärä begendik prezidendiň dogtor bolanyna diýýär ýöne Gynandyk indi diýýä, näme üçin diýseň, aý diňe aýdym aýdýa dogtorçylygyň birine bize kömek etmedi diýýämişin-dä dogtorlar. Karoçi bara, arada habar geldi-dä indi diýýäler. Talyp. Indi o. Iňlisçe, iňlisçe nädip oň sesini edip biljek sen? Iňlisçe de edip görkezä. Hello my, my dear friends. Aý bilemok bra. Iňlisçe edip bolmaýar ony. Türkmençeli aýdýar, ýok birem perewod edip Türkmençe ýok, seret. Bir tekst ýazýan üstüme. Ýanymda biri göterýär tekst. Ah aý adama 200 dollar ýa 150 dollar berýäň, iki-üç sanam bomž alýan ýanyňa. Bomž alýaň, ine bu biziň Türkmenistan halkymyz sergezdan boldy ýurt daşynda. Eý bütin dünýä interneden paý ýarylar-ow. Göz gözüňi getir bäriň adamlar bilýäňä diktator zat halamaýarlar. Gelip ýüze-de tüýkürerler. Tüýkürip geçsinler men Gurbangulyň ýüzi bolansoň näme meň ýüzüme tüýkürenoklar-a. Talyp Talypjan sen bratjan sen Amerikadamy nirde? Owa Amerikada. bratjan bärde men Amerikada. Kaspi Kaspi barmy aňyrda? Kaspi näme Kaspi bankmy? Kaspi bank hawa. Ýok bratjan Kaspi bank entek bärik ýetmedi. Rysgal bank bar ýöne. Bolýar. Halk bank bam halk bank. Halkymyzyň banky boşap galdy bratok uje dawno bara. Iň soň wiza diýip ýazyp Içinde bolsa syçanlar gezip ýörüň. Mende Kaspi bank at bir zyňk gowrajyk golumda. Hä. Mesele däl bratjan. Azajygym bolsam köpem görersiň Müň diýip. dollar 900 ýa 1000 dollar maskaň bahasy. Men toçny bilemok ýöne görmeli ony. Ýo 1000 dollara zyňjakgäni 100 Ýo ýo 50 1000 dollar dollar gerek däl. zyňarsyň. Poddeşka bolsun. Nur aga, indi sen şo baýdak depeläniň üçin indi ony maňa-da yzar etjek bolýarlar. Maňa birikdirjek we hamala men saňa şo baýdak dep dep diýen ýalak etjek bolýarlar. Şu wagt gözüňe getir, adamlar şeýdip içinde talyp depdirdi zat diýip. Men näme Talyp. Nuragyň meň aýdany bilen hereket edýärin näme? Talyp sen kommentariýany okama, kommentariýa okamada Ýok, öňüňe ýok. seretsene, öňüňe Kommentariýa seret. Türkmenistandan organlar şeýtjek bolýarlaý adamlara. Alem bir minut jogap beräýin agam bir minut. Talyp meň abraýymy aljak bolma gaýrat et. Ol abraý meňki. O baýdak depmek abraý meňki özüm karar aldym özüm etdim watandaşlar. Ony talybyň özem bilenok daže şo gün şo sagatda etjegimi. Ony Nalçik çekdä diýýä alsana şony nalçik. Meniň meniň nemäm ol. Gaýrat ediň ýani meň abraýymy başgasyna berjek bolmaň. Kimi çekmeli diýýäň? Nalçik diýýämi nämem Alla diýip çekdä diýýän nalçik. Köpdür-dä näme diýsin aýdyň. Aý diňlesene näme. Şunçasyny diňlediň gaýrat edin. Edil talybyň aşagynda otyr talyp heläk edäýmesin ýöne. Ýok-ow talyp men gowy talyp heýter däl men arkaýyn boluň. Men bu tarapda. Bolýa bolýa. Ýöne şu zatlar şu zatlar uly täsir döretdi. Baýdagyň aşagyndaky halkymyzyň nähili ýagdaýa düşendigini görkezdi. Ana ene seret ene seret şular şular ýaly ýüz ýasaýar görýäňizmi? Ine. Ine şuny ýalak edip hakyky Gurbangulyň ýüzüni ýasap, onam geýýäň soň ýüzüňe hä? Elem owa elem daže edip bolýa elini bara ýöne oň eli elini dakmaýly öz elim bolýalaý bara. Diňe şundan ýokarsyny ýasa boldy şoň bilen Halkymyzyň Kaçok. Şundalyk zady görüp bara daşary ýurda ýaman göçüp gidersiň gelýär bile. Göçmeli-de brat menä dawno göçüp gaýtdym. Men Gazagystana geldim ýöne Gazagystanda ondaly zat ýokda. Amerika nädip göçmeli. Kän zat bar Gazagystanda. Gazagystandakylar atmalylaý doganyň siziň. Gowy gahar gelip dur ýaşuly. Agam nesip bolsa bara azatlygymyzy alsak bara iki iki raýatlygyň öňüni açarys enşalla. O Bary bärde o Gazagystanyňkylar hemmesi bärde. Bratok bar Gazagystanyňkylar bärik gaýdyp dur o. Ba ba o Gazagystanda-da birazjyk üns bar ýöne bir zat gelse ylgap gezýärler. Ýöne ondan zat ýasap bilmeýärler ony söz berýän. Ýo ba bärde Gazagystanda kän bratlar bar. Oňa bir hytaýyň bir zadyň ýaňky zatlaryny getirmeliler. Bile hytaý şu hytaýlar bar nomer odin bolup batyr eý. Amerika hytaý. Eý şu älem älem staýlyňam sesi meňzeýär-ä Gurbangula. Hemme şeýlemi? Meň sesimmi? Eý. Şoňa görä-de. Halkym diýip gürläýinmi? Hä, halk. Nury aga, Talyp aga, sag Kim o boluň, bärde? minnetdar. Zat Alyp barýan işleriňizde Allajan Allah kuwwat bersin. Ýamalla otyňyz diýip gürläýinmi? Amin. Eý, diňle, ol neme? Alişer dagdan näme gep gürrüň bar agam? Alişer barada hiç hili poka täzelik ýok. Häzir adwokatlar işläp otyr. Inşallah bolar diýip umyt edýäs. Bile şo çykasaý Abdyl Abdylla bile Alişer Allajan Amin aýdanyň gelsin. Inşallah inşallah. Türkmenistanda adamlar real watan habarlar görnap ine watan habarlar şul ikisini gelip görüberiň. Abdylla bile dur Abdylla bile Alişer konkretno durugitda olar. Ýöne bir zat aýdaýyn size men. Şul Alişer bilen Abdyllanyň alynmagyna kän adam täsirlendi. Liçno men özüm ýaman kän adam bilen habarlaşdym. Her kimem duýgudaşlyk bildirýär. Sögýärler haramzada diýýär. Eje bajy goýanoklar gaty erbet sögýärler. Ýuwaş ýuwaşdan adamlar bara görüp görnüp otyrda dawleniýaň badygyny. Aý inşallah şu gün ertir biri gün Nesip bolsa elbetde Talypjan bu näme etjek her kimiň her hili zady barda pikiri barda Meä özüm sylaýan sizi. Aeroportda telefon şuňa diýip başynda maralyňkyny. Aý her kimiň her hili pikiri barda bilýäň. O her hili kommentariýa ýa oňa üns bermeli-dä. Ýazyberýä o aşakda oturyp priwatny akkaunt bilen bar. E, şu uzatmalarda diňe türkmenlere berlenok diýýärler indi bara şony eşitdim. Ony Taýyp bilgeşleýin edýär öýdýän hä? Türkmenleri ugratjak bolup. Ýok, belki bilýäňizmi? Men näme pikir edýän bilýäňizmi? Şul Turan birligine goşulanok diýip edýärmikä diýip pikir edýän. Häzir adamlar gaýtsa Türkmenistana bular gorkýar-da häzir. Türkiýede gözi açylan adamlar bir-birden gelip başlasa. Türkmenistana problema döredýär-da o daşary ýurtda göz açylan adamlar barýar. Işsizlik eklenç problema. Her kim işlemeli. Nädip hökümet olary eklesin? Aýlyk normalny pul ýok, zat ýok, iş ýok. Talypjan, bak bizem zapis edip oturalla bardyr men ony 100% bilip otyryn şumy. Aga men Ol ol garantiýa bratok, ol garantiýa. Ejäni, ejäni. Aýt eje. Öwrenjilerde deport edip otyrlar. Işläp oturan ýerlerinden alýala dänjik. Işleme ýasakda Türkiýede alyp deport edip ýollap otyrlar. Hä, sen öwrenji bolup gelip näme üçin işläp ýörsüň diýip, hä? Bir bir ýerik iş ýerik basgyna barýarlar, o taýda-da student bolsa kimligini iptal edýärler. Derrew iptal etýärler. Götürýärler karakola, gel diýýärler, dilekçe ýaz diýýärler. Şo ýerde hem karakolda hem iptal etýärler däni ýabanjysyga ýatyrýarlar. Şoňňalak edip näçe sany şu wagt edil meň özüme 15 sany zat öwrenji haýyşt edip awkat beräý diýip ýabanjysygadan jaň eden öwrenjiler bar. Watandaşlar. Näme üçin edýärler? Näme bulaň? Ne Nury aga, Talyp aga köpräk wagtyňyz bolanda wideony köpräk goýuňlar agam. Gaty arkaýyn bol. Etýän etýän wideo paýlaşýan men prosta işleýänem zalada gatnap başladym hemme zada wagtymy aýyrjak bolýan efirlere-de inşallah ertirem menem efir açaryn Allah ýol berse. Ertir inşallah. Talyp sen gündizde gelipsiň biz gijede otyrys-a. Bratan bärde entäk gündiz. Siz entäk gije ýatyberiň biz entäk sizi siz turarsyňyz biz entägem bärde ýatmaýas. Maşyn maşyn Rolls Royce diýeňmi? Aý Ýok tüweleme. brat inşallah X5. Rolls Royce'am gün geler wagt geler alarys bratok. Tüweleme. Adam üçindir brat. Amerika diýilýän ýurt adam üçindir brat. Adam hasaplanýar bärde. Işleýäň, hakyňy çekýäň, zähmediň çek zähmediň hakyny alýaň. Hiç kim saňa azar berenok. Arkaýyn işle, ýaşa. Hiç adam galyň tutanok. Normalny, näme problem bar? Görýäňmi? Talypjan, bratjan janyň sag bolsun. Seret watandaşlar bir zat aýtjak şu Işle, efir açmak. çagalaň sakla, semýaňy sakla boldy. Inşallah, inşallah. Semýa ýok entäk, ýöne bolar inşallah. Hany Nury aga bir zat diýjek boldy. Men ýalak näme zatmy ýaňky näme diýilýär türkmençe? Sallah. Agam bir seret. Sallahmy? Hawa hawa sallah agam. Seret, şu efir açmak meselesinde men hepdäň altynjy güni, her hepde altynjy güni Türkmenistanyň wagty bilen bäş, alty garaşyberiň, efir açaryn enşalla. Hepdede bir gün hökman, ol meniň grafikam. Ýöne ekstrnyý ýagdaý dörese, onda-da ýene öňünden istoriýamda ýa-da öňki ýaly wideo bilen paýlaşyp aýdaryn, ine Alişer ýarak ýa ýene bir ekstrnyý ýagdaý bolsa, ol eýýäm başga. Talybam hepdede bir gün bäşinji güni ýa-da olam bazar güni açar. Bazar güni bäşinji güni açyp bilmeýän. Bazar güni inşallah ertir meň gezegim. Ertir men sagat ýedide ýedide Türkmenistan sagady bilen ýedide sekiz ýedide açaryn ýedide inşallah. Nesip bolsa. Agam soňam serediň diňe diňe efir däl agam. Başga günler açarlar özleri. Wideo men oglanlar men çekjek wideo. Esasy problema şu wagt saglyk sektory Türkmenistanda Saglygy goraýyş barada wideo çekjek. Bir iki gün prosta häzir tekstiň üstünde işläp otyrys. Moşnyja tekst ýazmaly da oň üsti üçin. Gözünden ýaş gelýär adamlaryň. Şo teksti okan wagtym şony gözüňden ýaş geler bara. Gaty erbet agyrtýan zatlar bar. Menem birini çekjek talyp hökümete Saglyk sektory bolanda nähili bolýar o Medisina. Medisina. Saglygy goraýyş we derman senagat ministrligi bar. Haa. Sen näme işläpdiň talyp Amerikada geleňokmy bäri go? Men Amerikada Türkmenistanyň saglygy goraýyş we derman senagatynyň bikanunçylyklary üçin bärde anyk netije alyp gaýtjakdygym barada söz berýän. Saňa bir berk gaýyş saňa. Bolýa. Käýinç kabul etdim. Bolýa bolýa. Garaşsyz baky Bitarap Watanyma, mähriban halkyma gulluk etjekdigim barada söz berýän. A kasam edýän. Arkadag zat diýinmi näme diýin. Ýa-da Aşgabatda beýleki maşynlary salmaýanlygyna-da wideo çekäýdä diýip. Näme dilleri ýokmy şu gorkaklaň? Eý özleri gelip aýtsynlar nä efir açyp. Hemmesine Nur Nury aga şu günki görkezäýdä o. Men şu teksti bara men şuň şuň şu tekstini oňaryp şuň sesi bilen özüm çekesim gelýär ine şujagaz şeri bilen. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagt hem bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin Ata Garaýew, birinji, hemişelik ýaşan ýerinden beýleki welaýata wagtlaýyn gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmeli. Şeýle, içerki migrasiýa ýagdaýlaryna gözegçilik etmek işini kämilleşdirmek. Taýsyny gowy diňläp diňläp. Aýdan sözlerini diňleýänler barmy? Şu taýyny bar-a şu şuny agzymy gymyldadyp sesine muňkyny berip addy şu edip taýynlyk görüp aý gerek bolsa 50 gezek tek gaýtalap gaýtalap Gurbanguly bolup şu taýsyny men nesip bolsa wideo çekjek. Öz ýurdumyzda Talyp bratjan Buny diňleýän barmy indi? O bratjan kimi? Ýaňky ýaňky aýdany. Näme diňleýäň? Näme sen äsgermejek bolýaňmy arkadagymyzy? Arkadag diňlemejek bolmaly näme etmeli? Arkadagyma sylamajak bolsaň bärde orun ýokdur. Sen maňa gelýän bolsaň apteka baryp gaýdaýda. Tabletka getiräýdä diý. Agam näme gerekdi aptekdan? Bedew bedew apteginden tramadol getirip bereýinmi ýa Baralgin, saralgin. Ondan soň näme bar? Keýp, pregabalin. Gyzyllan, gyzyllan getir. Mura, gyzyllan getir. Iki sany bolýa. Şo norma bolup duraý. Keýp beriji dermanlary halkymyza zäherlemäne rugsat bermez. Hawa. Men diňe meniň ýegenlerim we ýegenimiň ýoldaşy bolan Ebubekir Bekdurdyýew tarapyndan Türkmenistana girizilip satyljakdygyny habar berýär. Ondan daşary Hajymyrat Rejepow, onuňam apteklerinde birnäçe sany Narkotik serişdeli dermanlar bar. Nura aňryňda duran üç sanyny atyp bolmaýamy? Atyp bolmaýamy şoňa? Gazagystana getirsene oglanlar atmany erkek ýaly aýdaýyn men saňa. Ýatyk galandan ýatyk galandan atyk galan gowudyr. Jaňa özeni getir şoňa ejeň 1000 dollar berýin şo üçüsinem tekirläp gitýärler göt. Gazaklar distiçinde bar-a malades ýöne. Ýa erkek ýöne bärde aýdyp otyryn. Erkek gördüm eý şonda bar. Malades eý. Güjük güjükler nädip urýa görýäňizmi ýüzüne muşt bilen hä ýumruk bilen. Joýa dykyp depdiler. Baga Şöhrat diýip bir aýdym aýtda bile bir janym ýanýar ejeň sikeýin. Aýnur diýýä Alşire näme etdiler diýýä TKM-da vpn işlemänsoň girip bilemzok diýýä. Ha TKM-da vpn işlemez vpn bilen gezip ýöňňezim ýok. Alişer bilen Abdylla intägem Türkiýede watandaşlar göç idaresini saklap otyr. Günüňiz gün bolar indi. Maalesef arkadaşlarymyzy susturdylar arkadaşlar maalesef onlary susturdyklary için bizler çykyyoruz o yüzden sürekli ýaýynlar yapmaya çalışacağız inşallah. Videolar çekmeye devam. Näme bi Baky näme üçin sizler açyp göreşeňzok eý Baky ýa beýleki aktiwistler hany siz düýn gepleseňiz patriotdyňyz hawa siziň üçin Allamyrat Rahymow wystupad edip hawa egindeşlerini satdy diýip gürledi o egindeşleri göremzogam çykyş edenlerinem göremzok çykyň da biz biziň ine menä hepdede bir gün. Näme indi birini Talyp aldy birini men aldym galan 5 güne 5 sanjak aktiwistimiz ýokmy efir açyp şu zatlary efir edip biljek. Eje oka eje saňa diýýä. Evet evet Eje sen ýurda okaýan. baraýma barsaň senem öldürýäler diýýä. Dogry. Ýo eje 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 hanym indi bara. Ýurda barma sen barsaň öldüň boldy. Türkmenistana Türkmenistanyň indi o kanun hak adalat tap bilmän soň Bilýän näme üçin bilýän o ýerde adam öldürýänlerini ondan baramok indi men. Indi siz siziň gezeňiz diýäýeýin näme näme şu gyzyň ady Aýja Ama nämemi indi sizi öldüräýmesinler siz dikkat ediň o ýerde men-ä baramok siz özüňize serediň. Hawa, eje hanym atagam Türkiýäň watandaşlygyny aldy goý, ýagny oňa indi Sen pasporty öz janyňy gora gara gözüm. Ilçihana Men bilen özüm oňarar diýsene. O, men özüm oňarar. Muňa degibilmeýärler-ow daşary işlere bir gezem arz etsin hany, ahyry raýatlygy aňryň raýaty däl. Hawa. Ah, wah, watandaşlar. Hemmämiz birimiz üçin birimiz hemmämiz üçin göreşeliň watandaşlar. Şu şu efire gelip gürleýänlerem bir wagtlar gorkýardylar, soň gorkularyny ýeňdiler. Soň özlerini bilen buýsanyp başladylar. Şular ýalak gorkularyny ýeňenlikleri üçin özlerini buýsanýarlar we erkinligiň hakyky tagamyny dadyp başladylar we erkinlik distwitno bir tagamyna ýetensoň yzyna gaýdasyň gelenok watandaşlar men size aýdaýyn. Arkadag Köpüňiz Astana ýaşaýansyňyz welin şu gorkudan gorkudan azat bolup ýaşamak bara ana hakyky ölümsizlik şol watandaşlar. Ölümsizlik şol. Dogry. Gorkup ýaşaýaň-a o ýaşaýyş däl-ow ol o ýaşaýyş däl adamlar. Aga ak gara gara diýmegi başarmaly erkek adamlar musulman özüni hasap etýän adamlar Aga ak gara gara diýseň ertir seni tapýas ertir seni öldürýäs sen gara şintäk Ana on ýaly zatlaram gelýä. Haçana çenli Nury aga, gorkup o ýaşajaý. wideo goýupsyň-a kakada bir ýaşulyny öldüripdirler diýip. Şonda wideoňda gördüm-de bir ogly gelýär dänigim, näme diýýär, meni-ä alyp gidiň diýýär, öldüriň diýýär. Şo hakykatdan ogly bolýan bolsa, näme üçin polisiýanyň şu edarasyny çepbe çöwürmeli-dä? Indem özüni Şony çöwren üçinem dälhana saldylar-da şony. Wah. Çepbe çöwürjek boldy-da şolam şony. Olaram ony däli diýip dälihana dykdylar ony. Häzirem çykyp şo Ýok, taýdam ony aýyrjak. Şol Evet, evet. goýberdiler. Ee, Goýberdiler. Ýok, goýberipdirler, goýberipdirler şu wagt daşarda aýlanyp ýör. Ha, Her wagt goýberipdirler ýa ahyrynda. gidip gitýärmiş özüne. Hmm. Menem Nury aga özüm. o ses bilen neme edip gepläp etmeli däl ony etjekmi eliňe ilen zat turbamy neme bilen öňünden çykan işgäri urup gidibem bile ýatyryp ondan soň bilýän Birini nälik. alarsyň, birini alarsyň, ikinjisini alarsyň, ahyr sen öldürerler ýa basarlar Degme öwür düşünýäňmi? degme ölsün zato dört sany bäş sany işgär öldürseň bolupda. Ýekelikde aljak galasy ýok tutuş kaka etraby aýaga galyp arkasynda dursa ana onda Konkretno çepbe çöwürýärler welin Ýöne diýjek edäýenoklar-da. bolýan öz kakasy üçin göreşmeli ekeni-dä. Hiç ýok birini almaly ekeni. Bir jana bir jan. Görüş baryp diýýär ahow o towuk däl ahow saňa diýýär öldürer ýaly diýýär. Towuk däl ol diýýär. Aýjykda diýýämi nämemi Talybyňam gyz doganyny edipdirler gyssap diýýär. Onda näme bolupdyr edipdirler onnoň oň gyz dogany ýokmyka diýýän. Men indi saňa galdym şony aýtmak şu taýda. Eý haramzada adamlar kända görüp. Halaç häkimi adam dur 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 biri näme diýýär Halaç häkimi adam öldürdi Nur aga ýakynda bu hakynda maglumatlar kime ýazyp bilerin diýýär. Maňa liçkama ýazyň. Nuryň gözläp beren zady ýazjak. Ikinji ýerine geldi. Ýazjak dogruja salga geldiň. Eý erkek bol erkekle bar şu wagt heleý ýalyk bolup gitdi ýagyn da raý badaý. Hawa. Ine bi nemänem göräýiňdä watandaşlar o. Aşgabada Aşgabada ana men baýdagy basgylap şular ýalak eden hereketimden soň indi bir nomerli bir maşynyň Aşgabadyň territoriýasynda gezip ýörenligi göze ilip başlady watandaşlar. Dowamy gelsin-dä Allajan. Avalonmy Avalonmy? Dur, dur men effekt aýyrmasam görnenok. Effekt aýyraýyn. Görnenok effektden. Hawa. Ine, serediň watandaşlar. Olam işgärdir görseň. Idil özi awalança. Bular aç galjak halk däl ol. Suw alynsaň gury çykjagyň biri marylylar la. Seret. Sen şäher içinde gezip rekord döw. Oýun etmäýdä batyr diý. Oýun etmäýdä batyr. Trend boldy oglum. Hakyky tüýs ýerinde. Hawa tüýs ýerinde öz neme bolýa yzyndanam oýun etmäýdä batyr diýmelidä yzyndanam. Serediň ine men maşynyň nomerini görkezeyim. Näme diýýäň? Nury aga. Bir zat bir zat aýdaýyn-a. Naçalnik gaýynam satyn alyp bolýa, başga zadam satyn alyp bolýa. Dur dur nomerini. Bir minut. Nomerli ýerini görkezjek bolýan-laý watandaşlar size. Ha şu gün görkezdiň-ä golaýdan. Sende maşa adam känä görsünler-dä şu gün görkezdiň diýip. Maryla lýuboý ýerde-de gezer-de. Watanam dört gezek berýä günde irden ýedide, dokuzda, abed on ikide, üçde. Men dädem ýogaldy diýip, men bärik çykyp çykyş etdim-ä, hä. Bir gelleje maňa aglap jaň etdi-de, diýýä, meniň diýýä, 32 ýaşyndaky ogljygymy öldürdile diýýä. Dogtor oglumy diýýä, 90 kilelik oglumdy diýýä. 32 ýaşynda diýýä, okatdym diýýä. Bir günüň içinde diýýä, näme ukol edip öldüripdirler, milisiýa äkitýärler, sorag alyp diýýä. Baptist diýip beripdirlermi, wahhabist diýip beripdirlermi, nämemi? Sorag alyp, şonam miliseli öldüripdirler, milise diýsele diýýä, ganym doňýa diýip, şoýam aglap-aglap jaň etdi-de maňa wara, gaty erbet boldum şo bendäýem. Gürläp, gürlemän oturmaly entägem. Maňa-da aýtmaly däl ekeniň diý. Sen Gelneje, size bir zat aýdaýynmy? Aýt, aýt. Ýok, aşakdaky gelneje aýtjak bolýan. Aýdyber-de. O ýutuby görmediňmi bir Türkmenistandan zada Orsýete göçüp giden Aý, oglan bola, bahym bahym gürle. Sen gürläp bolýanjaň ýüregim ysyp gidýär. Bir topar adam diýýär aşakdan şu gazak ýaman haýal gürleýär diýip. Ýomut gerek sen? Hawa, ýomut men. Bildirýä ýomutdyň. Daşogzuň ýomuda däl, Balkanyň ýomuduna meňzeýäň, a? Hakyky. Näçinji kwartaldan? Düşünmedim. Aslyň milletiň gazak däldir-ä seň, asyl milletiň türkmendir-ä? Milletim gazak meň. Gazak gazak etniki gazak Daşoguzda ýaşaýan gazaklarymyz bar. Dawuda Süleýman görkezeýin nädip görkezeýin Ýok ýanymda gerekgä ýokda. görkezme gardaş gerekgä. Ýöne bahym bahym gürle bolaňda näme ýomut bir erkege meňzäňok täze gelin ýaly zordan ýöreýä diýýärä şon ýaly zordan gürleýäň. Daşymdan ýüregim gysyp gidýär. Zordan gürlemen men türkmençe gürläp otyryn-a gelleje. Orsça gürle düşünýäse. Çalt çalt gürläp görkez hany. Orsça okamok men. Sabakdan gaçdym. Zyýany ýok her kimiň nemesidir-dä her kim. Wah nemesidir welin ýöne munça zatlardan soň bunýala gywaçja gürläp dursa nerwem çydanok da. Gelleje aýtjak bolýan. Ýutubda bir zat bar. Türkmenski türme diýip ýazsaň özi çykýar özi bir horajyk oglan çykýandyr şon şoňa seret diýen onam özi düşüner o. Goý öňem oň ýüregi ýoga onam görsünde özem türkde iş bolsun diýýäňmi? Hawa Türkmenistanda piwe näçe manat Türkmenistanda türmeden çykýan bilýän million 600 diýýär türmeden çykýan pul bara. Nemäň Nemäň goşgusyny okap bereýinmaý? 12 kuplet da indi biri azap edip ýazypdyr, men şony bara başdan soňuna çenli okap beräýin oglanlar. Watandaşlar. Oka oka. Duran okap ber eşdelim. Hawa şo. Kerim Hally we şon ýalylar üçin ýazylan bu bu taýda hemmesine-de bar, Arkadagyň adresine-de bar, Wepa Hajyýewe-de bar. Indi ýalan töhmet bilen garaladylar nähak ganlyny bu dünýeden nähak ganly bu dünýeden gaýdany diýende Wepa Hajyýew göz öňüne tutup gapdalyna skobkanyň içinde ýazan çünki Wepa Hajyýew diýilýän adam Daşary işler ministriniň orunbasary bolup, şol Birleşen Milletler Guramasynda adam hukuklary baradaky sessiýada hasabat berende, ölen adamlary özi öldi, olar ýürek ýüregine öldi ýaly zatlar bilen töhmet atdylar olaryň hemmesine. Olara şolar ýaly sorag berlende, türmede öldürilenler barada soralanda, özleri öldi edip taşlady. Şo şo göz bilen serediň, Mysal üçin, näme üçin siz metjitlerde kezzabyň diýende kezzap kim? Arkadag. Kitaplary okalanda dymdyňyz diýýär. Şonda-da Arkadagy göz öňünde tutup ýazypdyr. Indi şu zatlary men size okap berjek. Diňläň onda watandaşlar. Akkuratnyja distwitno birazajyk kapýalaşmaýan ýerlerem bar ýöne näme bir watandaş ýazypdyr-da indi ýerde galmasyn azaby. Başyna tagam siz efirlerimde diňlediňiz ýöne şoň dowamyny häzir başdan aýak okajak diňlärsiňiz. Hamana baýdak indi mukaddesmişin halkyndan gymmat çykdy bir reňkli mata hakykaty ajy hem bolsa eşdişiň baýdakly ol ýurtda adam galmada. Alym çykdy baýdak hakda wagtynda Okamadyk A harpyna şermende Taýda Kerim Hallyny göz öňünde tutýar. Emma demi gelip gitdi syrtyndan Adalatsyz öldürilende bir bende. Halka edilen zulumlary göz ýuman, Bu günki gün görenmişin baýdagy, Ýalan töhmet bilen garaladylar Nähak ganly bu dünýeden gaýdany. Gurbanguly samsyklygy öwreden hemmä, Sizde ondan ýaňa akyl galmandyr, Gorkup nahaklygy ýazgaryp bilmän, Ýaşalan ömürde galdyk armanly. Metjitlerde okadanda kitabyn, Gürlemäne çatmadymy gaýratyň? Hasaplaşarys, häzirlikçe boluňlar taýyn, Gurbanguly tabşyransoň narýadyn. Bu zatlardan habarymyz ýok diýip, Mynafyk maskany ýüzüňe geýip, Düýn Arkadagdy, bu gün sen beýik diýip biljek derejede nadanlarsyňyz. Näme üçin siz metjitlerde kezzabyň kitaplary okalanda dymdyňyz, dymyp Arkadagy taryplananda gorkudan imany aşak zyňdyňyz. Arkadagdan gorkduňyz Alladan beter, aýdyp bilmediňiz birje ýalňyşyn. Bu günki bu gün halkyň ýagdaýy bir ajy eser sizleri tutjakdyr halkyň gargyşy. Bir deýýus osursa, syçsa çapak çaldyňyz, etmezdiňiz düzüw bolsa zannyňyz, halkyň erkinligini elden aldyňyz, Gurbanguly halky dulsuz gula öwürdi. Baýdakly ýurda adam haýwança-da ýok, gelip ýene sygyndyňyz baýdaga, Ganhorlar barada welin bir kelam söz ýok, mende-de size söz galmady aýdara. Täk Allanyň öňünde egmeli başlar, egilýär diňe bir deýýus öňünde. Ol deýýusyň elini öpen garrydyr ýaşlar, görelde bolýarlar bütin halkyň öňünde. Bu zatlar barada hem goşgy ýazmana imanyň Bu zatlar barada hem goşgy ýazmana imanyň azda-kände rugsat berýärmi ýa-da imany Gurbangula getiren Kerim Hallyň özi gowy bilýärmi? diýip, onki kuplet goşgyny Kerim Halla Agamjan okap bersene diýip ýazylypdy. Ynha, ýadyma düşdi, okap berdim şu wagt. Ýa halkyň düzen goşgy. Agam dogry aýtdyň. Çok güzel. Walla. Başga-da, başga-da ýene biriniň goşgusy bar. Baýdak diýen bolup gygyrýaň gaty. Emma halk aglasa bolýaň lal maçy. Ýalan mertlik bilen watan diýýärsiň. Halkyň Hak sesine gargyş depýärsiň. Bular bara diswitelno watandaşlarymyz goşgy bilenem gidişmeli bolsa Kerim Hallyny we şoňa meňzeşleri gyrada pylçap zyňýarlar-ow. Bular zato Özbegistanyň goşgularyny alyp perewod edip. Aýdanoklar ýa-da o taýdan kopýa çekenoklar bara. Özleri düzýärler şony özleri. Ýagny watandaşlarymyzyň ýürek arzuwlary. Meň pikirimçe bara şular ýaly goşgulary köpräk ýazalyň, goşgular bilenem şulary ýepbekläliň. Kimiň şular ýaly talandy bar bolsa gaýrat ediň ýazyň. Ýa-da maňa ugradyň men şular üçinem ýörite goşgy okap bereýin. Gerek bolsa men Hemmesi okap şahyr bolsa Kerim Hally ýaly haýlandyrly şahyr bolardy. Nuragyň glamny ady halk saklaýdy boldy. Halk köpelidi boldy. Halk saklaýly. Hawa. Nesip bolsa Nury Kerim Hally seň saýaňda maşyn aldy sen tanatdyň şuny. Hawa men alyp berdim men meň saýamda. Eý şu meň adym tutan bara indi neme bolýa. Ýöne erbet tarapdan özüni tanatdy şu wagt Kerim Hallaň awtoritedi 50% aşak düşdi öň tanamaýanlar tanady. Meň pikirimçe toýuna çagyrjaklaryň belkem köpüsi otkaz edendirler indi getirmeýärler ony. Hemra Rejepowa şeýle-de garyplar getirip bilenok diýýär, çünki ol 10 müň dollardan aşak toýa gidenok diýýär. Baýlar çagyrýar diýýär. Nesip bolsa indi adamlaram tanaýar bu zatlary. Äý bir 500 sanak belki bardyr biziň şu gün şu güne çenli çeken wideolarymyzdan, Talybyň çeken wideosyndan bize duşman bolup ýörenler. Ana şolaryňam ujy bizlere wideo çeken boldular. A tak. Madem çekip oturandyr çekse çeksin jany sag bolsun. Halk halk bilýälaý o zatlara. Ola meň meň aýdýanym bir sanjak sakgalymy agardyp bilmediňiz, bir sanjak saçymy agardyp bilmediňiz o beýdip bara. Dogry aýtýaň Nury aga dogry aýtýaň. Seret indi Kerimiň diýýä waý. Laçana ýüzüň açmadyň ýüzüň açmadyň sen kim diýedi ýüzümi açamda-da skrinşot ýasap ýetişerler-de. Kerim tazy diýýäler Kirim hally diýýäler oňa. Sen-ä ýüzüň açyp Nur ýaly oturmala neme gazak. Eý maňa gerekmi ýok. Raýatyň gaý senem Kerim. Ýaşak gaýtdym prosto maňa gerekkä. Senem Kerim Hally ýaly galardyň haýlandyr münerdiň. Eý gerekkä-ow maňa-ow. Men Nury agany gollaýan. Nirde bolsa-da gollajak. Talyp bilen Nury aga hem Men näçe gollaňok? Meni gollamala sen birinji. Sen kim? Men adam. Sen Meňem başlygym, meňem başlygym gazak şu wagt. Podpisat et, gollaryn, janyň sag bolsun. Äý şu aý neme aýjykga diýýämi adyň nemedigi belli däl welin bara hiçem ýurtda diýen aga bul Gazagystanda diýip otyr. Ýurtda diýdiňä diýýämi? Hmm. Kazakda diýdi galiba. Kazakystanda diýdi. Gel Gazagystana gel iş tapyp bereýin janyň sag bolsun. Nury, beýleki bir efirde oturýan Nury bar-a. Marylara sögýä sögýä welin hemme maryly geldi-de Hallyja çenli bol. Aý bu doganyň üstkeýinlere iş bar diýdiňizmi bary geldi diýdi. Şo ýalak bary älem ýaşadaýmady. Bölüşmäň how hiç haçanam bölüşmäň beýdip. Aý Bärde-de bölüşýärler-a Nury aga bärde-de bölüşýärler. Biz göçüp gelýäs-ä. O Nury diýýäniň kim aýow bir sany efir açyp oturýar oňam ady Nurymy? Ýok olam Nury bir gülüň suratyny goýup nahar goýýa gelen Bizde mysal üçin ştap göçüp gelip batysa bizem bölüp batyrys. O şeýdip sögüşýä sögüşýä ony bir gün bir-ä gowy gaharyny getiripdi aý şu Marylaň dogany hüseýin itiň agzyndan süňk galsada iýýäňiz siz zat diýip sögdi we bir ýerde maryly bolsa geldi-de Sen maryly bol, ahally bol, balkanly bol, hemmäňizem adam-ow, hemmäňizem Hallyş kim-ow, Hallyş kim diýýä-de ýaňkyny iň soňunda çydamady-da. Hemmäňizem Alimjan düşünýäs agam bir mut diňläýeli agam bir gezek beräý gaýrat et beýtmäý. Gürle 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 gürle. Ýaňky Hallyşy çagyr, Hallyşy diýýär welin, Hallyş geldi, sögen bolup, şeýdi, Aý, seňem bir doganyň zikeýin-aý diýip sögdi-de oňa. Ýaňky bir ýerde maryly bolsa geldi onuň soňunda görgüli çydaman şeý diýýär. Aý bulara iş bar diýdiňizmi näme diýdiňiz bary gelýär bular diýýär. Gürleýän adamy gördüňizmi? Aý adamlar bar. Agentler geldi, agentler. Adamlaryň bar şu Gurbangulyň döwründe adamlaryň psihologiýasy, kellesi gowy üýtgedi bar, bizar boldy bol. Aý şu näme bolýan? Gurbanyň Gurbanguly bilen Serdar dursa bar-a, soňunda gyzy bolar, ondan soň öňki ölen oglunyň zady bolar. Onam obşi Türkmenistan şolar saklap otyr. Ondan soň oň ogly bolar. Halkam Halkam görüp otyr boldurmaz la enşalla. Hawa, bu ýutubdan görüp otyrda Nura. Hawa. Agalar sagat bar mende 11 bolup barýa. Sagat ýalňyşmasam bäşde açaýdym öýdýän bara 6 sagat bolupdyr. Menem ýapaýyn ýadadym. 6 sagat sely Eý, alty sagat işlesem, bärde 60 ýewro pul töleýärler. 60, ýok, ne altmyşy? On bäşe köpelt, 90 ýewro pul töleýärler alty sagat. Bolýa watandaşlar, janyňyz sag bolsun. Sag boluň. Hawa. Sag boluň agam, Taňry ýalkasyn. Gamly bolmaň, ruhdan düşmäň. Öňe dowam. Enşalla. Tohumlar ekildi, tohumlary gögertmegiň aladasynda boluň. Esasy şo tohumlary ýitirmäň, şo tohumlary öz beýniňizde gögerdiň, ulaldyň. Ýagny gördüňiz indi düşündiňiz, ýalňyşlyk nirden gelip otyr, kimden gelip otyr. Dymsak gowulyga barmaýandygymyza göz ýetirip otyrsyňyz. Şu zatlaryň üstünde işläliň. Indiki ýaşlarymyz üçin göreşeliň adamlar. Watanymyz, halkymyz. Hawa, dogry aýtýaň Nura. Hawa. Olara aýdyp bilenok, bizler bir dymmalyň, bizler bir şu şu nobaty indiki ýaşlara goýmalyň watandaşlar. Indiki ýaşlara bizä çözüp bilmedik, siz çözüň diýmäliň. Olaram çözüp biljegi çözsün. Indiki ýaşlar düşünmeýär-ä oňa Nura. Şonuň üçin biz biz düşünýän adamlar hökmany suratda şu içimizde gögerip oturanja tohumy şu agzybirlik ruhuny goralyň. Agzybirligiň ruhuna görä hereket edeliň, birek-biregiň göwnüne degişmäliň. Bulam geçer. Bulam geldi geçer. Aýdýan anekdotyny eşidäýdä. Kimiň? Anekdot gerekdä Nura. Düşünmedim-dä, ikiňizem birlikde gürlediňiz-dä. Älem pastaýanna biri gürlände gürleýäň-aý agam. Bolýa bolýa. Türkmenistan halky anekdot aýtýar, anekdot. Kerimjan diýýär wertolýotda aýlaýda diýip babasyna şeý diýýär. Hä. Bolýa diýip ýokary alýar wertolýota çykýar welin soň lýotçikden soraýar Kerimjan. Agam bir paçka dollaryň barmy diýip, näme etjek diýýär. Aşaga zyňjak halky begendirjek diýýär. O dollary zyňyp oturma babaňyzyň begenýär diýip. Wertolýotdan baglandy. Halk şoňa begener diýip. Düşünmedikle agam, düşünmedikle agam, düşündirsene. Ýa dollar, dollar bam diýipdir, lotçige bir on müň dollaryň bar bolsa seçjek şu taýdan diýipdir wertolýotdan halky begendirjek ýüz dollarlykdan bir paçkany zyňyp paýlap. Olam aýdypdyr, dollar zyňyp oturma şu babaňy oklasaňam halk begenýär diýipdir. Nury aga, Nury aga, menem bir anekdot aýdyp gidaýyn-da. Aýt aýt onda, aýdyň. Bir diýe ölüp o dünýä barypdyr diýe. Onam kolidor bilen gezip barýan eken-de. Öňüne perişdeler çykypdyr. Gezip barýan, onuň zat, gapyny açypdyr-da. Açsa diýýär, keýp edip, gaýnap, ýaňky zat edip otyrlar diýýär-de. Aý, bolýa diýipdir, ýör, o kabinete gideýin diýipdir-de, onuň koridor bilen gezip gidipdirler. Ýene bir kabinet açypdyr. Açsa ot güwläp dur eken-de. Giriber şu tak diýipdir-de. Ýaňky ýer näme? Menem çykdym bor sagaman oturyňlar. Bolýa. Ýaňky ýer näme diýse ýaňky reklama giriber agam diýip otyr. Düşündiň dämi özüň? Ýok eşitdim öýdýän men şuňa şuňa meňzeş reklamany eşitdim neme eşitdim. Menem maryly oglanlardan eşitdimdäý. Aý ýöne türkmenler tüweleme anekdot bilenem wah biziň esasy anekdodymyzyň karoly bardy Nurişkamyz Türkmengala. Tüweleme o. Pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun ana. Şol güldürip güldürip ýaman aýlap aýlap sagdan urup çepden urup ýaman Bля pizzes pizzes oň anekdotlaryny diňleýäň-ä ölüp gülýäň-ow. Hakyky. Men özüm bilýäň-ä türkmen ýaly şumat. Näme sekizinji martda gowy anekdot aýdypdy ýöne ony kän efirlere bermediler welin şonda Ýöne men sany iki sany erkek bar. Aýdasyň bilenokdaý. Pramoý efirde bar-a. Zapis edip oturýarlar. Gazak doganlar bar-da bärde. Onsoň prikol tutýarlar bilýäň. Bolýa bolýa. Ýok o taýlarda hökman däl aýtma agam. Biziň biziň efirlere gel agam senem biziň türkmenimiz Türkmenistanda göbek ganyň daman adam. Nesip bolsa Türkmenistan Boldy boldy. Nury aga janyň sag bolsun. Ýurtda ýaşamak üçinem şertler dörediler enşalla. Bor onda watandaşlar. Janyňyz sag bolsun. Bolýa bolýa agam. Bir ýutuba goýjakdyryn. Ýagny ýutubdan hem görmedikler öňüni soňuny görüň. Ýutubda näme ýagam seňki nä näme diýip ýazygyldy. Nurmuhammet Annaýew adym familiýam ýazsaň çykýa. Türkmençilik diýseň hem çykýa. Nurmuhammet Annaýew. Annaýewmi? Hawa, Berdimuhammet Annaýew däldir, Nurmuhammet Annaýewdir. Eý boý ony aýtma. Berdimuhammet Annaýew hem Gurbangulyň atasy bolan-da. Hawa. Boldy, boldy. Minnetdar. Nury aga, janyň sag bolsun. Samalykda çagalaň gyzyň gör. Saman ýaly. Wagtyňyz bolanda kiçiräk wideolaram çekäýiňdä agam şul neme tiktok platformasynyň içinde ýaýrar ýalak kiçi roliklarda Uly rolikler ýaýradyp bolmaýara. Kiçiräk kiçiräk wagtyňyz boldugyça agam haýyş. Bolýa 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 bor tiktokda-da arasyny kesişdirip zat edip goýaryn oňada şo ýene wagt aýyrmaly. Çyk onda. Sagja bol älem. Hawa sag boluň agam. Minnetdar saňa ýalkasyn. Sag boluň watandaşlar hemmäňize minnetdar gelenlere diňlänlere goşulanlara şu taýda Näme biri ýazypdyr bir sany Nurany aldamaýda diňe marylary öwýän sen milletçi diýip ýazypdyr-a. Hawa. Mende on ýaly düşünje hijem bolan däldir. Hawa, Maksat Türkeniýe maryly ýere sokup görkezdim. Maksat Türkeniýäň arkasy bilen Gurbangulyň eje başysyna sökdüm. Maryly. Direliş Kerim Ismailow Maryly. Ýa hiç mende onýa zat ýok. Meniň sözüm bilen hereketim birdir. Men adammy diýip seredýän. Boldy wsýo. Adammy dälmi? Maňa şol gyzykly. Malades. Abdylla Bellabaddan, Talyp Aşgabatdan ýagny Hiç kime mesele ýok. Serdar Hojanepesow Daşoguzdan wagtynda gollap bile tirkeşibem gezdik. Ýöne gitdi dänim Izraýylyň baýdagyny alyp şeýdip döşüne dakyp gezdi, terk etdim. Mende ýalňyşlyk ýok. Ýalňyşlyk goýberýänlerde bar. Ony men bagyşlaň men prinsipialny adam, prinsiplerime gabat gelmeýän adam bilen hiç haçan men dowam etmeýänem, dosam bolmaýan. Ol islese meň obamda ýaşaýsyn. Islese meň bara kakamyz dogan bolaýsyn, düşünjämiz, prinsiplerimiz gabat gelmese, o meň bilen men beýdip garalap bilmeýäňiz. Diňe göripler diýip biler ony maňa. Bolýa. Janyňyz sag bolsun. Saglygyňyz watandaşlar, janyňyz sag bolsun, saglykda bolun. Bolýa. Abdylla bilen Alyşer henizem içerde watandaşlar intäk goýberilenok Türkiýede. Yzarlap otyrys adwokatlar üstünde işläp otyr. Ýagny efiriň arasynda näçe gezek aýtdyk welin bilemok täze gelensiňizdir da onda. Bolýa janyňyz sag bolsun saglykda görşeliň. Daway.